Youtube Mirasym kanaly. Berdi Kerbabaýew, Gaýgysyz Atabaý, taryhy roman. Türkmenistan neşirýaty, Aşgabat şäheri, 1965-nji ýyl. Birinji baş. Gaýgylyja Gaýgysyz. Belentli-pesli, baýyrly-jülgeli Köpetdag, uly halyň kenaryna salnan nagyş ýaly, Kesarkaçda gaýma bolup ýüzlerçe kilometr uzaýardy. Onuň arçaly-umgaly daglary-da, owunjak çeşmeli käkilikli jülgeleri-de, tokaýly, ýyrtyjyly çuňňur dereleri-de, hatda ösümlikden mahrum ýylçyr gaýalar-da, düýeörküç baýyrlary-da eteginde önüp-ösenleriň gözüne nähili gowy görünýärdi. Çarwalar çopan-çoluklar üçin giň sähranyň, kesarkaçda oturanlar üçin daglaryň özlerine görä aýratyn lezzeti bar. Daglary, gör, nähili wasp edýär. Senden geçdi nije merdan, Görenleriň akly haýran. Saňa çykyp kylsam seýran Neşeli, humarly daglar. Şol neşeli, humarly daglaryň eteginde bir ýerde ullakan oba ýaýrap otyrdy. Onuň köpüsi gara öýden ybarat bolup, onda-munda palçykdan salnan tamlar-da görünýärdi. Şol obanyň kä ýerinde, ylaýta-da ýap boýlarynda bäşlän-üçlän ullakan söwüt seleňläp görünýärdi. Köplenç ýeri bolsa syrylan takyr kelle ýaly ýalaňaç çaňap ýatyrdy. Şol obany iki bölüp, ortadan geçýän ýap dag siliniň zarby bilen nowhana aýlanypdy. Yzarlyk ýyllarda şonuň ýaly ägirt derýa ýaly dolup akýany, tä siliň joşguny ýatýança, iki aranyň gatnawyny kesýäni göz öňüne gelýärdi. Onuň içindäki düňderilişip ýatan daşlar-da sil suwunyň joşgunly gelýänini habar berýärdi. Häzir tomus aýagyna syrygyp barýany üçin bolsa, onuň düýbündäki irili-ownukly çagylyň üstünden ujypsyzja dury suw şildiräp akýardy. Şol obanyň ýokarsynda sowut edilen bir mesene bolup, onuň gutaran ýerinde un harazy bardy. Mesenäň üstünde bolsa gür söwüt kölege salýardy. Ol Mäne obasy. Mänäniň, belki, bir wagtda suwy bol bolandyr. Onuň ýeriniň bolsa häzir-de ölçegi ýok. Belki, onuň üstünden bir zaman ullakan kerwen ýoly geçendir. Häzir ol ýönekeý bir oba bolsa, bir wagtda ullakan şäher bolandyr. Türkmenistan taryhynda ol belli bir ýer bolup, şol döwürden galan ýadygärlikler henizem ýer bile ýegsan bolmandyr. Obanyň günbatar golaýyndaky Mäne baba gümmezi henizem uzakdan seleňläp görünýär. Emma Mäne obasynyň ýaşlary, çagalary şo döwürden habarsyzdy. Geljegi bolsa olaryň entek akyl kesmeýärdi. Olar gün öýleden agyp, çala salkynlyk aralaşandan soň, giň bir aýtymda pökgi oýnaýardylar. Şolaň içinde öz ýaşyna garanda has uzynak, garaýagyz oglan örän çalagan hereket edýärdi. Ol gaçanyny zyýk etdirmän, kowanyna iki arany örän tiz ýygyrýardy. Şonuň üçinem dumly-duşda oň ady ýaňlanýardy. Gaýgysyz gaç! Gaýgysyz ýet yzyndan! Gaýgysyz gap! Çagalar oň adyny Gaýgysyz diýip tutsalar-da, gaýgy-aladasy oň özüne ýetik bolar çemelidi. Onuň agras keşbi, düşük gabaklary sulhuny örän pes görkezýärdi. Ýöne weli, ol şol wagtda oýundan başga bir zat bardyr. Oýunda utmakdan başga bir lezzetli zat bardyr diýip oýlanýana meňzemeýärdi. Ol bütin ünsüni, pikirini oýuna berip, başga käbir oglan ýaly aňalyp durman, bütin göwresi bilen topulýardy. Gaçanda yzyndan zyňylýan pökgüden sap atyp, kä ýapyrylýardy, kä bökýärdi. Maňlaýyndan akýan dere parh goýman, bar guzury bilen ýaranlaryny eşekçi etmezlige çalyşýardy. Kowanda bolsa, öňündäkiň jylawyny öz eline alana çalym edýärdi. Pökgini bolsa örän dogry zyňýardy. Gaýgysyz bir gezek gaçyp barýan ogluny pökgi bilen uranda, ol böwrüni tutup ýan berdi. Onuň ah-wahy bolsa çyryşla ýetdi. Kim bilýär, belkem ol aýratyn zarp bile salandyr. Torlanan pökgi syk bolany üçin bolmanda-da örän gaty degýärdi. Urlan oglanyň gykylygy has dogrusy çarbaýlygy zerarly oýun daýandy. Towalak, reňki gyzgylt, dodaklary ýalama oglan aglamjyrap, gaýgysyza parhsyz sögýärdi. Sen ýetim haramzada, meni möjükdirjek bolup bilgeşländen uransyň. Emma gaýgysyz gaharlanman bilgeşlänini etmänini ynandyrjak bolup jan edýärdi. Aý gardaş, seni möçükdirer ýaly, meň sende garazym ýok ahyryn. Olaň daşyny üýşen oglanlaryň köpüsi Gaýgysyz aklamaga çalyşýardy. Ýöne weli Ýalamanyň-da tarapdary ýok däldi. Gaýgysyzyň bilgeşdänin gaty uranyna men şertem edip bilerin. Aý, oýundyr daraýt, kä gaty deger, kä çala. Aslynda atanlykda aglanyň başy kel bolarmyş. Sen aýt, Jürjene, aýdýan gepiňi bilip aýt. Pökgiň degen ýeri ömürlik tagma bolup galmasa-da biridir. Arym köýnen, imanym köýsün diýmekçi bolsaň, ana pökgi, ony al-da gaýgysyz eliniňle bar güýjüň bilen uraý. Maňlaýy tüňňi, gözleri çukanak bir oglan örän herrimsek gepledi. Oýunda degen pökgi üçin şola şoňa barmagynam degirme. Şola beterem eder-aýt! Gykylyk gopgun artdy. Dodagy ýalama başardygyndan çarbaýlyga saldy. Hiç kimiň sözüne gulak asmaýardy. Birdenkä bolsa pursat arap Gaýgysyzdan ýumruk saldy. Gaýgysyz onuň jogabyny bermänkä bolsa ara düşüp ikisinem tutdular. Emma elden-aýakdan çykyp dyňzaýan Gaýgysyzy rahatlandyrmak örän kyndy. Ony çaky ýumruk däl-de, ar-namys gozgalaňa salan bolara çemeli. Onuň gazaby garamtyl ýüzünde gyzgylt öwşün atýardy. Dyzaýardy. Goýberseňiz-de, men oň agzyna bir gök siňek gonduraýyn-da. Oýun dargady. Dodagy ýalamany iki sanyny goltuklap öýlerine baka alyp gitdi. Emma Gaýgysyz, oglanyň hiç ýerle gitmän, hiç haýsynyň diýenini etmän, dodagy ýalamaň yzyndan ýumrugyny gezedi. Senjagaz niçe sar gabanyp saklanarsyň? Seň iýeniň içiňe depýä. Sen haramzada, mesligiňe çydap bileňok. Men aç garna ýatyp bilerin, emma namys astynda ukym tutmaz. Sen ahyry meň elime düşersiň, şonda seň boýnuňdan ik ýaly gan getiräýmezmikäm? Gaýgysyz hamsykjak ýaly etdi-de, birdenkä beýik mesenä bakan ökje göterdi. Oýun aýtymy boşap, göçen ýurt ýaly çaňjaryp galdy. Mesenä çykan Gaýgysyz, töweregine göz gezdirmän, ýüzüni aşak salyp haýal-ýagal ädim urdy-da, kesilip goýlan gury agajyň üstünde oturdy. Maňlaýyny iki eliniň arasyna aldy. Onuň gymyldasyz dymyp oturyşy, durmuşdan mahrum bolan töňňä çalym edýärdi. Onuň ösgün, hyýrsyz gara saçy çuwmak iňňä çalym edýärdi. Ýamaly biýz köýneginiň kä ýerinden garamtyl teni görünýärdi. Sal-sal bolan balagyndan inçemik uzyn injikleri darty ýaly sallanýardy. Ýalaňaç aýaklarynyň ökjelerindäki ýaryklaryň her birinde guş guzlaýmalydy. Ol başyny galdyryp, Harazyň çarhyna bakan çalasyn akýan suwa garanda, gözlerinde ýaş görnüşýärdi. Ol aglamandy. Onuň agras süýnmegräk ýüzünde okara ýaly ullakan owadan gözleri gaýgy-gam bile doludy. Enaýy dodaklary çala kemşerýäne çalym edýärdi. Ýöne ol ony häzir nämäniň horlaýany keseden seredene anyk däldi. Ýaňky dodagy ýalamanyň ýersiz ýere beren ar-namysymydy? Geýminiň ýyrtyklygy, garnyň açlygymydy? Ýa barara öýleri, dert-azaryny aýdara hossar ýoklugymydy? Ýa-da başga aýratyn oý-aladasy barmydy? Çaganyň durmuşy, elbetde, öwerli däldi. Ol üç ýyldan bäri obanyň sygyryny bakýardy. Ertir ir bilen Gün dogar-dogmazda onuň şaňňyja sesi ýaňlanýardy, Aý, sygyrly sygyryňy goýber, how! Ýyl ygally bolanda, ýazyň dürli otlaram gyrtyç dyza çykyp, ýer ýüzi özüne aýratyn bir görk berýärdi. Onuň samany güýzi-gyşy bilen gutarmaýardy. Şeýle bolanda, garynlary ýagynlaryna çenli göterilen semiz sygyrlar, çyrpyly guýruklaryny bulaýlap örän ýalta hereket edýärdiler. Şeýle jomart ýyl çopanyň zähmetini ýeňledýärdi. Emma asman gysgançlyk edip, ýyl gurak gelende, gatan ýer ham çarga dönýärdi-de, ýerden gyýa gögermeýärdi. Şeýle ýylda garynlary içine gidip, süňklerinden torba saýmaly arryk sygyrlar ondan-oňa hallan atýardy. Olaň burunlary tozanly ýerde Sümsünse-de, aç gözler arryk göwrelerini ondan-oňa alyp gaçýardy. Şeýle ýylda çopanyň gününe it aglaýardy. Ol ondan-oňa selpäp, aňy aşan sygyrlaryň birini gaýtarsa, beýlekisi ümdüzine tutdurýardy. Üçünjisi bolsa, gowşan toýnagyny şarkyldadyp, ekin agtarýardy. Şeýle ýylda günsaýyn onlarça kilometr selpäni üçin, Gaýgysyzyň agaç etli aýaklary özünden-özi hereket edýän ýaýa aýlanypdy. Dumly-duşa pytraýan aç sygyr toplap bolmaýany üçin, ekine düşen sygyr zerarly sögünç eşiden ýeri, käte gulagyndan çekilen çagy-da gyt bolmandy. Gaýgysyz, özüni häzir gymyldaman otyrka-da, Heý, şahyň gursun! Guýrugyň başyň iýsin diýip, sygyr ýerinde hallan atýan ýaly duýýardy. Şoň bile bile, ýaňky ýalaman oglan Gözüniň öňünden gitmeýärdi. Göwnüne bolmasa ýumruk degen ýeri awap duran ýalydy. Uzyn barmaklary bilen barlap görende bolsa, ýumrugyň nirä degeninem seljerip bilmeýärdi. Onuň darajyk beýnisi ýönekeýje bir zadyň aňyrsyna ýetip bilmeýärdi. Ýagşy, goýun bakmak ýa-da sygyr bakmak aýypmy näme? Her kim bir zatdan çörek iýmeli ahyry. Ýöne weli özüň bile deň oglanyň minnetini näme üçin çekmeli? Ýalamanyň ýumrugy näme meňkiden güýçlümi? Bu gün men şujagaz arymy gidersem, ertir o meň üstüme howuz salyp münmezmi? Men indiden soň agam öldüräýse-de şolaň sygryna bakman. Eger bakmaga mejbur bolaýsamam, ekine düşenini edipdirler diýip, guýrugyny kesip taşlaryn. Şonda sygryň syrty ýalamanyň öz dodagyna meňzemezmikä? Şo surat gözüniň öňüne gelende, Gaýgysyz jakgyllap gülenden duýman galdy. Ol gulagyna bir zadyň tyrkyldysy gelen ýaly bolup töweregine garasa, iki bükülen gojanyň towşan taýaklyjak ýaly ýapyrylyp gelýänine gözi düşdi. Diňe ol şonda bir gobsunyp nirädir gitmäge küýlendi. Emma gojadan gaçmany özüne uslyp bilmäni üçin öňki ýerinde oturdy. Goja ýanyna gelende salam berdi. Hasasyna söýenen goja gabaklaryny üşerdip seretdi. Emma salam beren oglany saýgaryp bilmän, Kimdir bi? diýip sorady. Men Gaýgysyz, Nobat aga. Hä, Gaýgysyz diýsene. Täç serdaryň ogly. Hasasyny söýget edinip, sähelçejik beýige itiň güni bilen çykan goja ah-wahlap ýene hasasyna söýendi. Amanmy, köşegim, Gaýgysyz, sag bolgunmysyň diýip, mäzleşen görejini gezdirdi-de, Hasasyny tyrkyldadyp eserdeň barlap görüp, Gaýgysyzyň ýanynda oturdy. Tanamak isleýän ýaly oňa çiňerildi. Balam, sen bu ýerde ýeke özüň näme işläp otyrsyň? Gaýgysyz, ýaňky dodagy ýalama bir eden sene-menesini neden aýdypdy. Birdenkä bolsa elini agzyna ýetirip sözüni başga ýana sapdy. Ýaňja oýnap ýadadyk-da, goýry kölegede bir salym seleňläýin diýip otyryn. Örän gowy, köşegim, örän gowy. Sen oglum häzir näçe ýaşyňda? Seň ýaşyň dur entek, dur, dur, dur. Men ýalňyşýan bolmasam, sen şo ýagynlyk ýazda bolansyň. Ondan bäri näçe ýyl geçdikä? Ol barmaklaryny basyp, galdyryp, üns bile sanady. Sen hanym häzir on ýaşyňda. Dogry, Nobat aga. Geldi kakamam şeý diýýä. Goja ýanyndaky ogluna ýene bir gezek çiňerilip, onuň başyny sypalady. Ah, balam! Seň şo Geldi kakaň gursun. Geldi bir adam bolsa sen şu görnüşde bolarmydyň? Seň kakaň nähili adamdy? Inerden elbetde Ýurdy gaýdar, göherdem dogýan ogşýada. Seň başga bir agaň Agajan serdardanam meň göwnüm suw içenok. O bir adam bolsa seni şo süpügiň elinde galdyryp özi Mara göçermidi. Gaýgysyz. Öz agalaryna ýaman söz aýdylanyny islemeýän ýaly gürrüňi başga ýana sowdy. Nobat aga men ejemä bilemogam. Kakam diňe düýş ýaly ýadyma düşýä. Seň ejeň hanym Uz-owadan daýaw gelindi. Arman pahyryň ömri gysga eken. Ejeň ýok bolanda sen ýaşyňa ýa ýetensiň, ýa ýetenem dälsiň. Kakaň ýok bolanda bolsa hany dur entek, sen bäşiňe ýaňja aýak basansyň. Sen öz kakaň Serdardan başga adyny belki bilýänem dälsiň. Başga adynyň bardygyny Geldi kakamam bilenok. Ah, köşegim, seň şo Geldi kakaň bar bola. Goý oň gürrüňini entek soňra galdyraly. Seň kakaňa hanym Täç serdar diýerdiler. Serdar lakamy elbetde hemme kişä laýyk däl. Laýyk däl? Hawa, hawa. Bä, onda kakam ony satyn aldymyka? Goja dişleri düşen agzyny pakgyrladyp lah-lah güldi. Serdarlyk köşegim bazara baryp alar ýaly kişmiş däldir. Kişmiş däl? Serdar lakamy, hanym, akyl bilen, parasat bilen, gujur-gaýrat bile, gylyç bile gazanylýandyr. Gylyç bilen? Ony ölüme döş germän gazanyp bolmaz. Bä, meň kakam şeýle uruşgan boldumyka? Şo sekundyň özünde Gaýgysyzyň häki ýumruk ýadyna düşüp, bir hili ýüregi gobsundy. Meň kakam şeýle batyr bolsa, men näme üçin namys astynda galmaly diýip, özüne gyjalat berdi-de, gojaň aýdan sözüni eşitmän galdy. Emma diňçi tapsa dilinden kireý islemeýän goja üçin gaýtalamaňam bir lezzeti bardy. Seň hanym şindi kän zatlardan habaryň ýokdur. Gaýgysyzyň hälki seljerip bilmedik oýy ýadyna düşüp, Birdenkä oňa sorag bereni duýman galdy. Ýogsamam, Nobat aga diýýän-ä? Goja öz sözüni kesen oglana hyrydar çiňerildi. Ýeri köşegim, näme diýjek bolduň? Şu ar-namys diýilýän nämekä? Hiç bir zatdan habarsyz hem, hiç bir zat. Oýlanmadyk goja, oňa şobada diňe nakyl aýtdy. Arym köýenden, imanym köýsün diýlendir. Onda men ýalamanyň tumşugyny ugradaryn, diýip bilmän, bir hili sandyrady-da, ýüzüni aşak saldy. Öz oýy bilen meşgul goja onuň agyr ýagdaýyna üns bermän, diňe näme diýmek isleýänini sorady. Näme diýdiň, oglum? Aý, hiç zat-la. Onda sen maňa gulak as. Hoş, Nobat aga. Goja öz gürrüňine päsgel etmezlik niýeti bilen, başardygyndan rahatlanyp oturdy. Balam, gaýgysyz. Meň dünýäde aýym-günüm dolup, indi diňe duz hakym galandyr. Käbir zatlar barada menden başga saňa gürrüň berip biljegem ýokdur. Şoň üçin ikinji dünýä ädim ätmezden öň, men saňa bolan öz borjumy berjaý etmek isleýän. Gojanyň sözünden hiç bir zat düşünmedik kiçijik çaga, Nobat aga, ikinji dünýä diýýäniň näme? diýip sorady. Goja göwünsiz güldi-de, elindäki hasasyny ýere dürtdi. Meň ýakynda barjak ýerim balam, ynha, şuň aşagy. Çaga oň nämäni görkezýänine ýene düşünmän, oturan ýerleri mesene bolany üçin geňirgäp sorady, Nobat aga, näme, kilwan bolaýjakmy? Goja bu sapar keýp edip güldi-de, ýanyndaky çagaň başyny sypalady. Köşegim, Meň o dünýä diýýänim gabyrdyr. Meň bir aýagym şu dünýäde bolsa, ikinji aýagym gabyr gyrasynda durandyr. Gaýgysyz oňa gözlerini mölerip seretdi. Gabyr diýýäniň Nobat aga, gonamçylyk dälmi? Hawa. Bä, onda näme hezillik bar? Men-ä sygyr gaýtaramda çendan şoňa baryp görýän weli, göwün açýan zada gözüm düşenok. O ýer gum-gukluk. Balam, şo ýerik hiç kim öz peýwagtyna gidýän däldir. Onda o ýerik seni kim iberýär? Goja iň soňunda dogurlamakdan başga çäre tapmady. Ölüm. Ölüm? Hä, ölüm diýsene. Hawa, balam. Ähli jandaryň iň soňky ýoldaşy şodur. Çaganyň bu saparky sözi edil uly adamyňky ýaly çykdy. Äkitjek ýeri şo bolsa. Men-ä öz erkime bolsam, oň yzyna düşmen. Menem balam öz erkime giderin öýdemok. Şeýtgin Nobat aga, tä ölýänçäň şu dünýäde ýaşabergin. Heý, berekella! Gojanyň gutarman goýan sözi ýadyna düşen çaga oňa sowal berdi. Nobat aga, ýaňy bir zat borjulady diýdiňmi? Borjulady? Hawa, onsoňam ödi diýdiň. Hä, düşündim, balam, düşündim. Men borjumy ödäýin diýdim. O näme diýdigiň boldy? Ony bilmek isleseň üns ber. Seň kakaň hanym ýönekeý daýhanlar ýaly däldi. Eýsem nähilidi? Seň kakaň jahyl wagtynda biziň obamyz Maryda oturýardy. Seň kakaňam bizem syçmaz taýpasynyň alajagöz tiresindendiris. Täç serdaryň kakasy Atabaý aga kethuda daýhan adamdy. Emma seň kakaň Täç serdar bolsa, il-günüň aladasyny edýän serdarlaň biridi. Il-gün diýýäniň näme, Nobat aga? Ilatyň, obaň diýdigim. Hä, şeý diýsene. Goja oňa kirpikleri selçeňlän gözlerini üşerdip seretdi. Balam, seň entek durukmadyk akylyň oňa ýetermi, ýetmezmi? Şeýle-de bolsa, Täç serdaryň serkerdeliginden men saňa bir hekaýa sözläp bereýin. Hekaýa diýýäniň ertekimi? Hawa, erteki. Men ertekini örän gowy görýän. Sözläber. Mundan näçe ýyl öň diýeýin men saňa. Dur entek, dur entek. Goja barmaklaryny basyp galdyryp sanady. Mundan 37 ýa 38 ýyl ozal Mary tekeleriniň üstüne gajar goşuny döküldi. Gajar geldi diýýäňmi? Ho, tezege gonýan owunjak üwmek tomazajyklar dämi? Şo owunjak tomzaklara Gajar geldi ady hanym şo wakadan galandyr. Eýranyň gajarlar urugyndan bolan Nasyreddin şa Maryň üstüne 66 top bilen 70 müň goşun iberdi. Oň goşun baş serkerdesine Hemze mürze diýýärdiler. Men şo wagtda 40 ýaşymdadym. Hawa. Gajar goşuny hüjüme geçmän, arada uruş ýa ýaraşyk barada gürrüň açman, bir aýa golaý azm urup, bir ýanymyzy gabap çyrpynyp ýatdy. Şonda Gowşut han ilatyň ähli serdarlaryny, ýaşulularyny ýygnap maslahat geçirdi. Gowşut han diýýäniň, meň kakamyň kakasymy? Ýok, Gowşut han Mary türkmenleriniň hany bolup, Örän akylly, parasatly, adalatly adamdy. Hawa, serdarlaň hemmesi häziriň özünde gajar goşunynyň üstüne hüjüme başlalyň diýip dyzadylar. Emma Gowşut han ony maslahat bilmän, öňi bile sypaýyçylykly habarlaşmagy makul bildi. Ýöne welin, Eýranyň goşun başlygyna ýazylan hat sypaýy bolman örän gyjarady. Şoň üçin ony nökerleriň hemmesi ýat bilýärdi. Hawa, şo wagtda menem nökerdim. Diňe men däl, eli ýarag, pil, gyrkylyk tutup bilen hatda aýal-gyzlar-da esasan nökerdi. Gojanyň häzirki gürrüňi, kiçijik gaýgysyz üçin eşegiň gulagyna doga okanyna enaýy däldi. Emma gürrüňe adatlanan, käte töweregindäkileriň turup gidenini-de duýman, öz telpegini gürrüň berip ýören goja märekä gürrüň berýän ýaly gyzygyp sözledi. Şo hat hiç wagtda meň ýadymdan çykanok. O şeýle başlanýardy. Maglum bolsun kim? Gowşut hanyň dilinden. Eý, Hemze mürze, eý, Gara sertip, eý, şazada hem sypaýylar! Siz Nasyreddin şanyň goşunynda baş bolup, birnäçe harç-harajat çekip gelipsiňiz. Siz habar-hatyr gatman bir aýa golaý köne harabada näme işläp ýörsüňiz? Eger siz uruşmakçy bolsaňyz, onda geliň urşalyň. Eger siz köne haraba diňe gatyr guýruklamak üçin gelen bolsaňyz, onda biziň Mary ýurdumyzyň berekedini gaçyrmaň-da derrew yzyňyza ökje göteriň. Gatyr guýruklamak üçin näme siziň öz ýurduňyzda köne haraba ýokmudy? Goja göýä diýersiň, şo wagtdaky nökerleriň arasynda oturan ýaly, gözlerini ýaşardyp, keýp edip güldi. Emma kiçijik gaýgysy oň masgara manysyna düşünmän, Nobat aga, guýruklama diýýäniň näme diýip sorady. Oň manysyna hanym sen ulalaňda düşünersiň. Häzir bolsa gulak goý. Şo masgara haty Hemze mürze bilen Gara sertibi alyp giden-de hanym seň kakaňdy. Gör nähili batyr adamdy. Şondan soň gajar goşunynyň üstüne hüjüme geçildi. Bir hepde dowam eden söweşde Murgap gana boýalyp akdy. Nasreddin şanyň 70 müň goşunyndan diňe Hemze mürze gaçyp gutuldy. Onam yzyna gaçyp baranda Nasreddin şa asdyrypdyr. Hawa, ummasyz goşunyň gyrlany gyryldy, galany ýesir alyndy. Anha şo oturan goja näme? Aýtsam belki ynanmarsyň. Menem atyň tanapyna çatyp, bir özüm on guly ýesir aldym. On guly ýesir? Men hasap däl, hatda aýallardanam ýesir alanlar boldy. Guluň bahasy öň ýüz tylla bolan bolsa, şondan soň gyzan bazarda bir tylla geldi. Meň kakam ýesir aldymy? Balam, seň kakaň ýönekeý adam däl diýip, men saňa aýtdym ahyry. Dogan şahyryň Gowşut han Başyňa bagt guşy gondy diýip wasp edýän goşgusynda seň kakaňam ady bardyr. Tekelerden ynjan saryklaryň Gara atly şahyry Täçgök serdar bilen Begmyrat gödek syçmada baş bolup, Käbilden aşsyn diýip igenendir. Hatda Jeňnama atly kyssa ýazan Abdysetdar kazy-da, Olardyr, Täçgök serdar, Sopy Mergen. Hemme jeňlerde kim iş bitirgen. Urup tygyn olar kim duşmanyga, Bakmadylar dagy sagy bilen soluga diýip, batyrlygyny, edermenligini öwendir. Hawa, balam, senem şo Täç serdaryň oglusyň. Täç serdar öz guzuryna bäs gelip bilmeýän adamdy. Ýurtda imisalalyk emele gelenden soň-da ol atdan düşmedi. At öz aýagyndan kireý islemeýäni üçin dözüp sürseň, oň ýetmeýän ýeri ýok. Bir gün ol Mänäň üstünden düşüpdir. Mäne taryhda belli bir ýer bolsa-da, şo wagtda munda ilat ýok eken. Şu ýerde ilat ýok eken. Näme üçinkä? Ors gelmezden öň, balam, araçäkde oturmak örän howpludy. Eýran şalarynyň pälleriniň bozuklygyny men saňa gürrüň berdim ahyry. Araçäge golaý ýerde ýaşajak bolsaň, Eýran şasyna boýun egmelidi. Türkmen bolsa kesekä boýun egenden boýnunyň oňurlanyny iba görýän bir halk. Şu keçe telpek kürtlere boýun egmelimi? Hawa, onsoňam serhediň golaý-goltumynda otursaň, Eýran alamany talap gidýärdi. Bä, ýöne oturan ýeri talabermeli bormy? Sen hanym şindi bilýän dälsiň. O wagtda gün güýçliňki, gowurga dişliňkidi. Soňky söz çaganyň ýadyna ýaňky ýalamany saldy. O nähili soranyny duýman galdy. Gowurga eýsem indi kimiňki? Goja sowalyň äheňine üns bermän jogap gaýtardy. Kim gowursa şoňky borda. Onda näme, harazçyň dodagy ýalamawly, kişmişli gowurgany bir özi bile gijeňläp iýýä. Goja neden, Ataň degirmeni bolsa sen halwa diýerdiň diýipdi. Şo söz oň keýpini beter bozjagyny aňlany üçin göwünlik berdi. Balam, bu dünýä salşykly çemçedir. Harazçyň ogly bu gün kişmişli gowurga iýse, sen ertir jüýjeli palaw iýersiň. Çaga agzynyň suwuny soranyny duýman galdy. Goja sözüni dowam etdi. Hawa. Mänäň giň öri bilen bol suwuna gözi düşen Täç serdar derrew şu ýerik göçüp gelipdi. Mänäni soňky gezek tutan, şu ýerik ilat ýygnan köşegim seň kakaň Täç serdardyr. Munça bolanyna görä, balam, men saňa oň edermenliginden ýene bir wakany gürrüň bereýin. Asyl sebäbini dogrusy oňly bilemok. Eýran bilen aradamy ýa atalary ölenden iki dogan aradamy, her halda Hyratda uruş emele gelipdir. Gaýgysyz ullakan gözlerini agdaryp, çyny bilen sorady, Nobat aga, Hyrat diýýäniň nirede? Owganystanda. Ol çäçäň niresinde bolýa? Aňyrdadyr oglum, aňyrda. Aňyr nire bolýa? Murgap derýasynyň ýokarsynda. Bä, daş eken-ow. Şo wagtda bir ýerden, Gaýgysyz! Gaýgysyz, how! diýen çaga sesi ýaňlandy. Gaýgysyz oturan ýerinden, How! diýip gygyrdy. Sen nirede? Bärde. Sen derrew bärik gel. Nätjek? Tiz gel, tiz, ýogsam men-ä gidýän. Ýerinden galan çaga nätjegini bilmän elewredi. Bir ylgajak boldy, bir daýandy-da, Nobat aga, sen bu ýerde bir salym oturarmyň diýip sorady. Bar, oglum, bar. Men sen gelýänçäň garaşaryn. Birden ötäýtmegin. Arkaýyn bol. Gaýgysyz her ýerden bir dürtüp, aýak aldygyny ökje göterdi. Täç serdaryň şo waka nähili goşulanyny, Gaýgysyz gaýdyp gelýänçä, goja öz hakydasyna getirdi. Ikinji baş. Gör, nähili goja. Gaýgysyz aňyrdan ylgap gelşine, Hawa, Nobat aga, Hyratda uruş turupdyr. Öz oýy bilen meşgul goja. Şo habar täze ýaly eşidilip, aljyraňňylyk bilen sorady, Uruş turupdyr? Hawa. Sen ony nireden, kimden eşitdiň? Çaga müýnürgedi. Ýaňyja özüň aýtmadyňmy näme? Goja öz akylyny aýrandan soň, Garrylyk bar bol-a diýip ýylgyrdy-da, Hawa, aýdypdym diýdi. Ýeri onsoň? Onsoň Hyrat hanynyň ýagdaýy kynlanypdyr-da, Täç serdary kömege çagyrypdyr. Täç serdar Ýüz atly nöker bilenmi ýa müň atly nöker bilenmi kömege barypdyr. Müň atly? Oň näçedigini anyk bilýän ýok. Täç serdar öz nökeriniň sanyny aýtman, Äý, nöker diýeniň näçe gerek bolsa, şonça bady diýerdi. Onsoň kakam urşupmy? Ýöne uruşmak däl, Hyrat hanynyň duşmanyny sanly günde derbi-dagyn edipdir. Şondan soň bir hepde dabaraly toý-tomaşa bolupdyr. Magtymguly şahyryň Ertir şat bolanlar, öýlän gülmedi diýşi ýaly, şatlyk uzaga çekmän, şo wagtyň özünde hanyň hazynasy ýarylypdyr. Ogrular örän ýeserlik bilen iş görenleri üçin nireden kimden ýeteni mälim bolmandyr. Hanyň iň ynamdar adamsy bolan baş maslahatçysy iň soňunda şeýle diýipdir. Aly jenap han hazratlar, ogryny müň dürli hile, dürli çäre bilen näçe idesek-de hiç ýerden uç çykaryp bilemzok. Emelsiz emeldary gahar eden hanyň sesi zarply çykypdyr. Eýsem, hazynany Alla taraplaýyn perişdeler urandy öýdýäňmi? Baş maslahatçy sanrap jogap beripdir, Ýok, aly jenap, meň göwnüme başga bir zat gelýär. O nähili zat? Siziň raýatyňyzdan siziň hazynaňyza el urmaga, siziň aly jenabyňyza barmagyny uzatmaga kimiň hetdi bar? Sen näme diýmekçi bolýaň? Meň ýarym asyrlyk tejribäm meni aldatmaýan bolsa, çalasynyrak! Hazyna Keseki eli girende. men şübhelenemok. Sen näme diýmekçi bolýaň? Han hazratlary, aýtmaga dilim baranok. Emr edýän! Han hazratlary, biziň ülkämize kömekçi bahana bilen gelen ýaragly güýjüň öz hetdinden aşýanyny size mälim edip, keýpiňizi bozmaga biziň gurbatymyz ýetenok. Anygrak aýt! Han hazratlary, bir çemçe ganymy bagyşlaň. Täç serdaryň nökerleri aýal maşgalany zorlamakdan, bigünäni ýençmekden, käbiriniň zadyny zorlap almakdanam çekinenok. Näme üçin o barada maňa habar bermediňiz? Siziň keýpiňizi bozanymyzdan, az wagtly myhmanyň jebrini çekenimizi makulrak bildik. Ýeri onsoň. Han hazratlary, başymyň burulmagyna emr etseňiz, wah diýmän dilim barmaz. Hazynany Täçgök serdaryň urduranyna men hiç bir weçden şübhelenemok. Belki, Kurandan ätlimäge häzir, hazratym. Seň oňa näme deliliň bar? Dürli bahana bilen bir bölek atlysyny birnäçe gün mundan öň ugradany size gizlin däldir. Ýörite derňeýän adamlaryň beren habarlaryna görä, üsti agyr ýükli birnäçe at üsti adamsyz gidipdir. Han sakgalyny oguşlap, biraz oýlanandan soň, Täç serdar, Täç serdar diýip samrapdyr. Bä, meň kakam ogurlyk etdimikä? Ýok, hanym. Olaň soňky gürrüňlerine gulak as. Ýeser maslahatçy onuň ikirjiňlemegini öz peýdasyna ulanmaga çalşypdyr. Şu gün ýa ertir meni ýola salyň diýip gyssanmagy ýöne ýerden däl ahyry, han hezretleri. Gojanyň agzyndan aý görjek ýaly üns bilen seredýän çaga ýeri onsoň diýip gyssandy. Hilegär maslahatçyň sözüne ynanan han Täç serdary öz ýanyna çagyrypdyr. Ondan sypaýylyk bilen sorapdyr. Näme sorapdyr? Gös-göni sen ogurlapsyň diýip sorap bilmejegi elbetde belli zat. Näme üçin? Şeýdip gaharyny getirse, hazynanyň garynjasyndan talap, ýurduny çapyp ötäýtmekden gaty gorkýar ahyryn. O diňe daşdan aýlap, şeýleräk hile bilen duýdurypdyr. Gadyrly Täç serdar! Ençeme wagtyň urşunyň döwlet hazynasyna kän zyýan getiren size gizlin däl bolsa gerek, şübhesiz. Siz öz batyrlygyňyz, görülmedik gaýratyňyz netijesinde biziň duşmanymyzy derbi-dagyn etdiňiz. Biz size ömürlik minnetdardyrys. Siz duşmana talaň salaňyzda belki ençeme baýlyklaryň üstünden baransyňyz. Şo gürrüňden süňňi bir zatlan Täç serdar hanyň sözüni kesipdir. Siz ony haýsy maksat bilen soraýaňyz? Han öz pikirini aljyraňňylyk bilen mälim edipdir. Eger-de gazanjyňyz öz derwaýsyňyzdan artygrak bolsa merhemet edip, biziň hazynamyza-da biraz goşant goşarsyňyz diýmekçi bolan. Hanyň kinaýasyna düşünen Täç serdar onuň al-petinden alypdyr. Näme meni öz hazynaňyzyň ogrusy hasap edýämiň? Serdaryň aýgytly sesinden, ylaýta-da görejinden eýmenen han iki eginden saman sowrupdyr, Alla saklasyn! Emma gönümel Täç serdary şol haýýarlyk köşedip bilmändir. Ol has zarprak gygyrypdyr. Käpire jan çekeniň muzdy gara gylyç diýleni şundan gelip çykdy. Siz öz hazynaçyňyzy, emarlarlaryňyzy berkräk tutup, jenaýatyň üstüni açmak ýerine, Siziň bähbidiňiz üçin beren janymyň, döken ganymyň ýerine meni indi ogurlykda aýyplaýarmysyňyz? Ýok, Alla haky, ýok! Serdar oturan ýerinden laňňa galypdyr-da, soňky sözüni aýdypdyr. Meni şeýle masgaralaýşyňyz bilen, galynjy hazynaňyzam talap ýurduňyzy weýran edip biljek. Ýöne welin, men ogram däl, talaňçam däl. Beýle naýynsap işe meň elim barmaz. Men diňe halka gün bermeýän haramzadalar bilen göreş üçin ata çykan adam. Ony siz bildiňiz-bilmediňiz meň üçin tapawudy ýok. Goý siz öz päliňizden tapyň. Täç serdar Hyrat hanyň ýalbaranyna, gözýaşyna garaman, şo sagadyň özünde atlanypdyr-da, Nirdesiň Watan diýip, ýüzüň ugruna atyny gamça basypdyr. Gojaň sözüniň damdygyny damdyrman diňleýän çaga, Wah, arman, oňarmandyr diýip ahmyr çekdi. Çagaň sözüne geňirgän goja oňa sowal berdi. Eýsem, sen özüň bolsaň näderdiň? Men oň galyň gaçanyna ata ýüklärdim. Ýok, balam, oňa naýynsaplyk diýilýär. Şeýdip masgaralamak eýsem ynsaplylykmy? Täç serdar daşdan görýän paýhasly adamdy. Ol hakykaty hiç bir zadyň örtüp bilmejegini aňlap, diňe biraz sabyr zerur diýip düşünen eken. Meň-ä şoňa sabrym çydamazdy diýende, çagaň sesi bir hili zarply çykdy. Seňki çydamasa, soňuna gulak as. Bolýa. Serdary nähak ynjdanyny aňlan han, şondan soň çynlakaý derňew geçiripdir. Netijede, hazynany hazynaçy bilen baş maslahatçyň urany anyk bolupdyr. Bä, maslahatçy haramzada eken-ow. Hyrat han olaň ikisinem dardan asdyrypdyr. Hakyndan çykypdyr. Onsoň, diýip goja dymdy. Gojaň uzak dymmagyna takat ýetmedik çaga, Ýeri onsoň diýip sorady. Onsoň Hyrat hany birnäçe ineri gymmatbaha zatlardan ýükläp, Täç serdara sylag-serpaý beripdir. Meň günämi ötsün diýip, meşhur ahunlardan birini ýörite goşup goýberipdir. Açlyk içini gyýan çaga nähili soranyny duýman galdy, Nobat aga, hany sylag-peşgeşler nirä gitdi? Gyssanma, balam. Ýeri gelende, onam aýdaýyn. Öwez çöňki darajyk beýnisini gaplany üçin, çaga öňki eşidenini ýadyndan çykaryp, Meň kakam ýene Hyrada gitdimi? diýip sorady. Seň kakaň köşegim. Ýene onuň hyra saçly ýalaňaç kellesini sypalady. Bäş ýyl gowrak mundan öň dünýäden ötenini men saňa aýtdym ahyry. Gaýgysyz ýüzüni aşak salyp, ýer dyrmansoň ýuwaşja seslendi. Hawa, hawa. Kakamy merdiwan ýaly bir zadyň üstünde goýup göterip äkidenleri meň gözümiň öňüne gelýär. Ýöne weli ejem bilemok. Täçgök serdar hem onuň maşgalasy barada dynuwsyz gürrüň edip ýören goja ýene tasdan Seň ejeň hanym Hyratlydyr diýipdi. Birdenkä ýene agzyna ýapyşyp düzedip goýberdi. Seň ejeň köşegim obaň iň owadan gelinlerinden biridi. Kakaň ony örän gowy görýärdi. Goja gaýgysyz çiňerilip, Sen Täçgöge-de, Agajana-da, Ýalkaba-da meňzäňok. Olaň hemmesiniň gözleri gök, seň keşbiň, ylaýta-da, gara gözleriň ejeňkä çalym edýä diýjek boldy-da, çagaň göwnüni gopdurmazlyk niýet bilen öz gaýgysyny mälim etdi. Hawa, hanym. Janyň näçe ýansa-da, eliňden gelýän zat ýok. Dünýäň edil pak şänik ýaly soňy puç. Bu gün göreniň erte ýok. Häzirki gidýän gürrüň näçe gaýgyly bolsa-da, Gaýgysyz özüni bir hili bagtly ýaly duýýardy. Enaýy dodaklary bir kemşerse, bir ýylgyrýardy. Oňa häzirki goja ýaly, halys ýürekden gürrüň berýän adam ýokdy. Hiç kim onuň başyny sypamaýardy. Onuň göwnüne bolmasa, alty doganyň hemmesinden häzirki goja özüne has golaý ýalydy. Aslynda, atalary ölenden soň, üç bölünen doganlar bir-birinden has daşlaşypdy. Gojanyň aýdyşy ýaly, uly dogany Agajan Mara göçüp gidipdi. Emma Gaýgysyz olaryň eneleriniň başgalyk üçindigini düşünmeýärdi. Ol diňe özüniň sopbaş ýetimligini bilýärdi. Şonuň bilen bile özüne birden-bir hossar hem şonuň garamagynda galan agasy Geldi süpükdi. Gojanyň Seň şo agaň gursun diýip käýinmegem şoň üçindi. Goja öz ýanynda oturanyň ýumruk ýaly çagadygyny unudyp, dünýäden zeýrenip başlady. Täç serdar biziň obamyzyň abraýy dämidi näme? Täjiň gözleri gök bolany üçin oňa Täçgök serdaram diýilýärdi. Oň jany sagka maşgalasynyň zada mätäçligi barmydy? Oň kän sanly maşgalasyny mätäçlikden halas edýän, anha, şu mesene, şu haraz dämidi näme? Dünýäniň soňunyň puşdugyny men saňa aýtdym ahyry. Aradan kän ýyl ötmäkä, oň bütin emlägi ýele sowruldy. Un-haraz bolsa Hannasyň eline geçdi. Seň balam şu horlugyň, şu eşigiň bilen kim saňa Täç serdaryň ogludyr diýer. Birdenkä bolsa, edip oturan gürrüňiniň ketjedigini aňlan goja ýanyndaky ogluny gujaklady. Goltugyndaky çaganyň çala horkullaýanyny eşitdi. Böwrüniň tisginýänini syzdy. Gojanyň özem hamsygyp, burnunyň suwuny eli bilen süpürdi-de, sözüni dowam etdi. Aglama, balam, aglama. Bu dünýe salçykly çemçedir. Sen bu gün sandan galan, undulan çaga bolsaň, ertir murtuňy palta kesmez daýaw jahyl borsuň. Pygamber seni bu gün hasasy bile dürten bolsa, Taňry seň ertir ýüzüňi sypar. Sen har bolmaly çaga dälsiň, balam. Gaýgysyzyň akylly, entek keltejigem bolsa, özi örän düşbüdi. Ylaýta-da geň gören zadyny unutmaýardy. Ýaňy-ýakynda bir garry oraza günlerinde uzak gije ýatman tagat çekýärdi. Garry-gartaňlar oň bilen meýilleş bolup, ýaş ýeleňler ony geňirgeýärdiler. Şo goja bir aýlap gijesine ýatman Hydyr görmäge ymtylýarmyşyn. Hydyr bolsa özüni tanatman başga adam sypatynda gelýärmiş. Ony diňe görüşende seljermek mümkinmişin. Onuň baş barmagynyň süňki bolmaýarmyşyn. Hydyr gören adam bolsa, dünýäniň iň bagtly adamsy bolýarmyşyn diýen gürrüň edýärdi. Şol sansyz gezek gaýtalanýan gürrüň gulagynda galany üçin, gaýgysyz şu goja Nobat aga däl-de, Nobat agaň sypatynda gelen şo Hydyr diýilýän bolaýmasyn diýip oýlandy. Emma çaga ýeserligi bilen onuň ýerini barlap görende, gojanyň barmaklarynyň, şo hatarda başam barmagynyňam eti-gany gaçan diňe gaty süňkdügi mälim boldy. Ol, Eýsem meni öz agtygy ýaly eý görýän goja kimkä diýip, iňkise gitdi. Goja bolsa öz ýangynly gürrüňini dowam etdi. Galman geçen, kakasynyň adyna ysnat getiren Geldi süpügem, Agzynyň nasyny pakgylladyp, Men Täçgök serdaryň ogludyryn diýýär. Wah, näme diýeýin, näme aýdaýyn. Sen doganyňdan soky daşy dogsa bolmaýarmy? O bütin gaýratyny tirýege beripdir. Onda ne ar galypdyr, ne-de namys. Men eger ýurt häkimi bolsam, başgalara görelde bolar ýaly, ony diriligine başşak gömdürirdim. O diňe bir Az iresidigini däl, seň heniz hiç bir zatdan baş çykmaýan çaganyň iresidiginem neşäň tüssesine sowurdy. Ýogsam sen heniz tüý çykarmadyk bürgüt ýaly gyzyletene bolup oturarmydyň? Gojaň soňky gürrüňi, öňkülerine garanda ajy bolsa-da, gaýgysyz indi aglamýardy. Ol açlyk, ýalaňaçlyk bilen adatlanany üçin, ony geňirgendirmeýärdi. Gaýta hakykatdan-da, şeýle bolmalydyr-da diýip düşünýärdi. Şonuň üçin öz agasy Gellä onuň hiç bir gazaby ýokdy. Onuň bar gazaby Täç serdaryň harazyna eýe bolan Hannasyň oglunady. Obanyň oglanlary Gaýgysyzy näçe gowy görseler, Hannasyň ogly ony äsgermeýärdi. Mesligine bäs gelmeýäni üçin çylkazy sözlerini gaýgyrmaýardy. Gaýgysyza bir gezek ol, Sen meň bilen gepleşerçe kim bolupsyň? Sen gyrnakdan bolan gul. Ütüren garaguşdan näme tapawudyň bar? Bar sygryňy bak, özüň ýalyny gözle diýip, ony masgaralapdy. Şoň üçin Gaýgysyzyň ýüreginde diňe şu günki ýumrukdan däl, öňden-de kitüw galypdy. Çagalykda ýüreginiň bir künjünde düwen düwürtik bolsa hiç wagtda bitenok. Gaýgysyz ony häzir, elbetde, düşünýän däldir. Oňa häzir bir önjeýlije ýumruk berip bilse belki armany-da galmaz. Umuman, güýji asgyny şelaýyn gerek diýen nakyla Gaýgysyz şo günlerem boýun egmeýärdi. Goja ep-esli wagt dymandan soň, göwnüne gelenini derrew diline alýan çaga öz höwesini mälim etdi. Nobat aga, näme diýsene, men ýene üç-dört günden Tejene gidýän. Goja, Nirä, Tejene? diýip oňa çiňerildi. Hawa. Kimiň obasyna? Ýok, oba däl. Eýsem nirä? Şähere. Şäherde seň näme işiň bar? Şo ýerde şkol açylýarmyş. A şkol? O näme bolýar? Şugundyr dükanymy? Ýok-la, diýip gaýgysyz güldi. Şkol iýilýän zat däl. Eýsem näme? Mekdep. Mekdep? Hawa, ýöne ors mekdebi diýýärler. Ors mekdebi? Hawa. Toba, toba, toba etdik, Hudaýym. Goja közereş sakgalyny sypalady. Sen şoňa okamaga gitjekmi? Hawa. Seni oňa kim iberýär? Men-ä Nobat aga, kimiň iberýänini-ä bilemok. Ýöne Geldi agam maňa seni şkola aljaklarmyş diýdi. Sen özüň keýpihon gidýärmiň ýa agaň zorlap iberýärmi? Şkola gidermiň diýenine ozal-ozal-a gorkýardym. Ýok, gitjek däl diýip, aglanym ýadyma düşýär. Soňabaka kän egnimi ýygyrdym, käte baş araladym. Indi-indi bolsa gidenimi gowy görýän. Goja uzak wagtlap başyny ýaýkady. Zamana, gör nähili tersine hereket edýär. Täç serdar kim, Yşgol kim? Gel-gel indi onuň söýgüli çagasy ors bolmalymyş. Toba tagsyr. Gojanyň haýykmasy çaga ýaramadyk bolar çemeli. Ol gojanyň ýakasyna ýapyşyp, ýüzüne çiňerildi. Ýok, Nobat aga ors däl. Gojaň sesi gaharly çykdy. Eýsem kim? Şkol orsça hem türkmençemiş. Ors türkmen? Hawa. Biz-ä hemişe iki jynsdan emele gelene gatyr diýýärdik. Seň bu aýdyşyňa köşegim, men-ä näme at berjegimem bilemok. Çaga ony düşündirjek bolup janykdy. Şo mekdebi gutaranlar dilmaç bolmalymyş. Dilmaç! Hawa, hawa. Dilmaç, dilmaç. Şu aýdýanyň-a balam, maňa-da damman duranok. Şähere barsaň, dil bilmeseň, seň haýwandan tapawudyň ýok. Her göreniň agzyndan aý görjek ýaly aňkaryp ýörmeli. O ýene gaýtalady. Dilmaç diýeniň-ä balam, maňa-da damman duranok. Gojaň soňky sözi çagaň şähdini açdy. Ynha bar-a, Nobat aga. Men öňi bilen-ä sygryň patyşasyna bulaşyp ýörmeden dynaryn. Onsoňam şkolda iýilýän-içilýän zat örän bolmasyn. Onuň üstüne şägirtlere täzeden-täze geýim-gejimem geýdirýämişler. Onsoňam şkolda okajaklaryň hemmesi meň özüm ýaly türkmen oglanlarmyş. Goja indi başyny yralamak bilen makullady. Görýän weli balam, sen oňa küýüňi dikipsiň. Aýby näme? Goja biraz oýdansoň, başyny aýgyt edijilik bile galdyrdy. Balam, sen maňa gulak as. Men saňa ataň höküminde nesihat bereýin. Sen oňa hökman git. Öňi bilen-ä sen şu ýerde galsaň, men seň ykbalyňdan gorkýan. Görelläň geldi süpük bolsa, Alla saklasyn, oň soňuny agzamaga balam meň dilim baranok. Onsoňam okasaň adam bolarsyň. Bilimsizlik hanym gözli körlükdir. Anna bir ýere hat ýazdyrjak bolsak ýa bir ýerden gelen haty okatjak bolsak, obamyzdaky birden bir sowatly molla bir ýana giden bolsa, biz ata atlanyp ýa Duşaga ýa Tejene gitmeli bolýas. Git balam, okuwa git. Goja ep-esli oýdan soň çaga çiňerildi. Ýöne weli köşegim, men bir zatdan gorkýan. Meni kiçijik görüp urarlar, horlarlar öýdýämiň? Ýok, onda näme? Duzlaga düşen zadyň duza öwrülişi ýaly, şähere düşüp, orslaşmagyňdan howatyr edýän. Menmi? Men onda gitmesemmikäm? Goja çagaň gorkanyny aňlady. Ýok, ýok, hökman git. Ýöne weli balam, sen öz aslyňy hiç wagtda unutma. Orsam, pürsiýanam, her bir milletem gowy gör welin, öz iliň gözüň görejine deňe balam. Gojaň beren nesihatlarynyň hemmesine düşünmeýşi ýaly, Gaýgysyz onuň soňky howatyrly sowalyna näme jogap gaýtarjagyny bilmedi. Emma goja ony ýene goldady. Hawa, balam, soňuny görüp gelen ýok. Töwekgeliň endişe bilen işi bolmazmyş. Ýaýdanmak, ikirjiňlenmek batyrlygyň şepbesine bolup, adamynyň ädimini tesdirýän gizlin bir gapandyr. Sen bolar-bolmazyň çagasy dälsiň, sen näme okasaň oka, näme öwrenseň öwren, nirede gezseň gez, emma köşegim, ýaňky aýdyşym ýaly, öz aslyňy, öz obaňy, öz edim-gylymyňy hiç wagtda unutma. Gojanyň berýän maslahady çaga düşünerden, oňa jogap bererden has agyrdy. Şoň üçinem gaýgysyz sesini çykarman, ýüzüni aşak salyp otyrdy. Goja oňa häzirlikçe soňky sözüni aýtdy. Hawa, balam. Ana, gör, Gün eňegini aşak beripdir. Ikindi golaýlaýar. Meň saňa aýtjak sözlerim şindi kändir. Galanyny indiki ýerleriňe galdyrýan. Häzir bolsa hoş, sag git-de aman gel, balam. Goja ony mähir-muhabbet bile gujaklady. Gojanyň manyly sözlerine onçakly düşünmedi. Hossarlyk mähir ýürejigini gobsundyrany üçin kiçijik Gaýgysyzyň ullakan gözlerinden goşa düwme ýaş togalandy. Üçünji baş. Ilkinji ädim. 1897-nji ýylyň güýz aýydy. Tejen derýasynyň özeni bolan Nowhana örän çuňňurdy. Derýa alabaharda, ýazda joşup, tomsuna kesilýäni üçin, häzir onuň düýbünde azajyk agyz suw akýardy. Onuň iki ýan kenaryndaky mähnet toraňňylaryň yzgary kemsiz ýetik bolany üçin, olar al-asmany el bulaýardy. Olaryň berdaşly ýapraklary kem-käs saralyp başlan bolsa-da, sowuk urmany üçin heniz dökülmeýärdi. Diňe şemal yralanda pessaýja seslenýärdi. Howa häzir hoştapdy. Şol derýa kenarynyň günbatar golaýynda täze salnan mekdep pagta harmany ýaly duw-ak bolup görünýärdi. Şo ýeri Mäne obasyna çalym hem etmän, örän düzgün-tertiplidi. Oýnalýan aýtymlar. Towsulýan agaçlar, başga-da her bir zat ýerli-ýerindedi. Mekdebiň töwereginde ýaşajyk agaçlar oturdylan bolsa-da, heniz oňly düýp almanlary üçin gür ýapraklaman duran inçemik çybyklary çalym edýärdi. Mekdebiň töwereginiň häzir dym-dyrslygynyň aýratyn sebäbi bardy. Klasda başlangyç okuw gidýärdi. Şo zamanlarda türkmenlerden sowatly adam ýok diýen ýalydy. Ylaýta-da rusça bilýän ýokdy. Şonuň üçinem mugallym azerbaýjanly bolup, onuň dili biraz çalgyrtdy. Şo dile heniz adatlanmadyk çagalar onuň aýdan sözleriniň köpüsine düşünmeýärdiler. Rus mugallymy bolsa terjimeçiň kömegi bilen ders berýärdi. Terjimeçi-de azerbaýjanlydy. Azerbaýjanly mugallym partaň syrtynda oturan oglanlardan birine yşarat edip gözüni ümledi. Balam, tagtaýa çyk. Balam sözüne düşünip, aýak üstüne galan kiçijik gaýgysyzdy. Ol häzir Mänedäki ýetim çaga meňzemeýärdi. Onuň egninde dartaň owadan geýim, aýaklarynda ýalpyllawuk gara botinka, bilinde gara kemer bolup, diňe kellesi Mäne obasynda gezişi ýaly açykdy. Ýöne welin, saçynda-da, keşbinde-de kir-kimir bolman örän tämizdi. Şoň üçinem ol owadanja görünýärdi. Aýak üstüne galan kiçijik gaýgysyz, Tagtaýa çyk diýen çalgyrt dile düşünmän ýaýdandy. Birdenkä-de daşaryk çyk diýenini duýdup, Giň ädim bile gapa baka ýüzlendi. Mugallym oňa haýran galyp egnini ýygyrdy. Ada, hara gidersen? Gaýgysyz gapyň agzynda aýak çekse-de, ne adasyna düşdi, ne harasyna. Onuň düşünmän ýaýdananyny aňlan mugallym barmagy bilen yşarat edip özüne bakan ümledi. Balam, bura gel, bura. Gaýgysyz gara tagtanyň öňünde durup, mugallymyň yşaratyna görä eline mel alsa-da, oň ýaz diýen A harpyny ýazyp bilmedi. Ol entek ne A-ny bilýärdi, ne-de B-ni. Diňe mugallymyň özi ýazyp görkezenden soň, şägirt onuň kynlyk bilen nusgasyny çekdi. Ýöne welin, onuň çeken nusgasy A harpyna oňly meňzemän, uçlary goşa taýaga çalym edýärdi. Gözleriniň gyýtagyny aýlap, müýnli seredýän çaganyň öz gözüne-de ol şeýleräk görünýärdi. Şol harpy siňe synlan mugallym keýp edip güldi. Balam, seniň bi ýazdygyn A deýil, lap diýeýin sen Ateşgire ohşaýyr. Oturan oglanlardan birnäçesi paňkyrdy. Ateşgir diýip gaýtalandyrym boldy. Näme, ot gapjajakmyka diýip, ýaňsa alanda boldy. Emma mugallymyň yşaratyna görä, derrew dymdylar. Gaýgysyz onuň aýdan sözleriniň agramyna düşünmegi-de, sesiniň äheňine hem hereketine görä ýigrenjine düşündi. Ylaýta-da çagalaryň gülüşmegi, ýaňsa almagy ony aljyratdy. Şonuň üçinem näme diýjegini bilmän, ýüzüni aşak saldy, müýnürgedi, burnuny çekdi, ellerine ýer tapman jübüsini saldy. Şol sekuntda bolsa Mäne obasy, Mesenäň ýanyndaky Aýtym gözüniň öňüne geldi. Çaganyň ýagdaýynyň agyrlygyny syzan mugallym onuň başyny sypalady. Balam, gam iýme. Örgeçejeý sen. Mekdebin işigine gadam basanda, men-de sene ogşyrdym. Ele bu balalar-da senden ýagşy ýazmyrlar. Sen A harpyny ateşgire ogşatsan, o birisi oh inen ýaýa ogşalyr. Aýby ne? Gel, bir depede ýaz, görüm. Emma Gaýgysyzyň elinde indi mel-de ýokdy. Ol aşak seretdi, ýokaryk garady. Mugallym bilen ikisi birleşip gözledi. Hiç ýerden mel çykmady. Mugallym egnini ýygyrdy. Balam, bes ne boldy? Meli iýmemisenki? Gaýgysyz onuň meli iýen bolaýma diýen igenjine düşünip, ullakan gözlerini agdaryp seretdi. Men ajymdan saryljasam-da, kişi zadyna barmagy uzadýan däldirin diýesi geldi. Şo dodagy ýalama oglanyň ýanynda bolan bolsa belki öterägem diýerdi. Çekgesini çalaýmagam mümkindi. Emma bu ýerde oňa dili barmady. Öňdäki partada oturan ýiti gözli ýeser bir oglan çaganyň hereketine esewan bolan bolara çemeldi. Ol şu halatda janygyp seslendi. Mugallym ependi, onuň jübüsini barlaň, jübüsini! Meli çaganyň jübüsinden çykaran mugallym onuň gözüniň öňünde tutup bir zat aýtmakçy boldy. Çagalar ýene pyňkyryşdylar. Gaýgysyzyň jübüsi ajygan bora çemeli. Kagyz-galamyňyza häzir boluň, how diýip, ýaňsa alanam boldy. Aljyran çaga, Mugallym ependi, mugallym diýip, özüni aklamaga küýlendi-de, birdenkä gapa bakan ökje göterdi. Mugallym oň yzyndan, Balam, daýan! diýip gygyrdy. Emma çaganyň gulagyna ses ilerden geçipdi. Aýagallygyny ökje göteren Gaýgysyz, mekdep meýdanyndan saýlanyp, derýanyň kenary bilen gündogar guşluga bakan ylgaýardy. Onuň pikiri häzir oňly zat seljermeýärdi, diňe Nirä diýen sowala öz ýanyndan Mänä diýip jogap gaýtarýardy. Ol iň soňy bir ýerde aýak çekip, yzyna garanda, Mekdebiň depesiniň çal demri çala saýgarylýardy. Diňe şo ýerde ol öz oýuny biraz anyklady. Men bu gidişde Mäneden däl-de belki Saragtdan çykaryn. Dogrusy men häzir Mäne ýoluň niredediginem oňly düşünemok. Ýagşy, diýeli, ýolam tapdym. Jübimde bir dişlem çöregimem-ä ýok. Biz Mäneden düýeli gaýdyp Tejene çenli gije-gündizdenem köpräk ýol ýöräpdik. Şu gidişde gidip, men Mäne ýolundan gurtlara şam bolmanmy? Päý, ajyndan öleniň mazary ýok ahyry. Gurdam men-ä özümden eýmençdir öýdemok. Mänä hökman gitmeli. Onuň şo duran ýeriniň gapdaly ýapgyt bolup, şo ýerde bir köneje gaýyk düňderilgi ýatyrdy. Gaýgysyz şonuň üstüne baryp oturdy. Häzir onuň töweregi gum-gukluk bolup, şemalsyz güneş örän çogluja duýulýardy. Çaganyň ýagdaýy, hakykatdan-da agyrdy. Ol ýetimlik ejirini çekse-de, Beýle agyr oýy öz darajyk beýnisinden heniz geçirip görmändi. Onsuz-da ol entek täze peýda bolýan şäheriň ys-koky, araba şakyrdysy bilen öwrenişip bilmändi. Mäne bir syhly özüne çekýärdi. Bile oýnaýan oglanlary häli-şindi gözüniň öňüne gelýärdi. Häzirki dumly-duşdan ýygnanan çagalar bir-birine näçe mähirli bolsalar-da, bile önüp-ösen Mäne oglanlary ýaly däldi. Hatda häzir kilçiklige yrsarap, ýumruk bermegine Garaman, Hannasyň ogly-da birhili ýakymly ýaly duýulýardy. Onuň sözüne mugallymyň igenji, oglanlaryň jakgyldysy, gör, nähili masgaralyk. Çaga özüniň darajyk beýnisine sygmajak ullakan pikirleriň başyny agyrtdy. Nobat agaň, Gul okap kazy bolmaz. Köpek ýüwrüp tazy bolmaz diýýäni hakykatdan-da dogry edýän. Meň serdar adyny alan kakam-da gol çekmesini bilmän diňe Öz adyna gazdyran möhürini basaýar eken ahyry. Heý, biziň aňrymyzda-bärimizde adyl bütin Mäne obasyny okan adam barmy? Onda-da rus-türkmen mekdebinde. Elip ýerine ätişgir ýazýan çagadanam bir dilmaç bormy? Mugallym maňa çyndanam dogry igenýär ahyry. Bu gün igense, ol ertir belki, Balam, senden molla-da çykmaz dilmajam. Sen iň ýagşysy öýüňize bakan ýeňsäňi görkez diýmegi mümkin. Şeýle bolanda, dodagy ýaramy maňa, Sen mekdepden kowlan hepbesiz diýip, heý gün berermi? Görýän Gurnowa tagaň aýdyşy ýaly, azaşan yzyny tapsa aýby ýok. Meň indi iň ýagşysy yzymy yzarlamagym zerur. Çaga agyr oýdan başyny galdyryp, garşysyna nazar saldy. Ol öz gözüniň öňündäki dury ýata suwda öz suratyny gördi. Ol oňa gaýtalap-gaýtalap seretdi. Dury suw onuň suratyny edil aýnadaky ýaly görkezdi. Onuň gözüne bolmasa, şojagaz şägirt nähili tämiz, nähili gelşikli, nähili owadan görünýärdi. Onuň heý, Mäne obasyndaky mesene boýunda oturan gaýgylyja çaga çalym edýän ýeri barmydy? Şol iki çaganyň ikisi-de bir çaga diýip kim aýdyp biljekdi? Onuň gözüne bolmasa, ýüzi-gözi ýylmanyp, etine-ganyna-da çykyp barýan ýalydy. Onuň Mäneden gaýdanyna näme kän salym geçipmidi? Şeýle az salymda kim ony şeýle tanalmaz ýaly üýtgetdi? Çaganyň jonnajyk akyly şo sowala jogap tapmady. Ýöne weli bir zat ony iňkise goýdy. Men şkoly taşlap gitsem, bujagaz geýimlerime sypyrarlar. Üstesine-de Süpük agama jerime-de salarlar. Bujagaz geýimden çykyp gitsem bolsa, şo öňki ütülen torgaý ýaly ýyrtyk, jully ýetimdirin. Oň üstesine-de hö-hüw diýip, sygyr yzynda selpemelidirin, igenç iýmelidirin. Näme-de bolsa men indi bu ýerde durup-a bilmen. Heý, şeýle masgaralygam çekip bormy? Ol aýgyt netijä gelip, ýerinden galmakçy bolanda, iki sany özi ýaly uzynak şägirdiň yzyny yzarlap gelýänini gördi. Ol birdenkä ökje götersem diýen küýe düşdi. Olardan gaçyp gutuljagyna gözi ýetse-de, ony özüne uslyp bilmän, bir gezek gizlenmekçi boldy. Ýöne weli gizlener ýer tapmady. Suw ony gizläp biljek däldi. Çykyp, tokaýa ursa-da görünjekdi, gaçdygy boljakdy. Birdenkä küýüne bir zat gelip, Aşagyndaky köne ýeňiljek gaýygyň bir gapdalyny galdyrdy-da aşagyna girdi. Onýança gelip ýeten oglanlar, Gaýgysyz! Gaýgysyz how! diýip gygyrdylar. Emma Gaýgysyzdan ses-üýn çykmady. Olar geňirgenişdiler. Beh, bi nirä gitdikän-aýt? Yza şu ýerik geldi. Nirä bor öýdýäsiň-aýt? Tokaý urandyr, gidendir-de. Jaryň aňyrsyna geçip, şu tokaý urandyr öýdýämiň? Ýogsam görnerdi ahyry. Barybir biz ony bu tokaýdan tapadymyz ýok. Gel, şu gaýygyň üstünde oturyp bir salym dynç alaly. Dem alsak alaly welin, ony tapman barsak mugallym bize käýýär. Olar gaýygyň üstünde oturyp gürrüňlerini dowam etdiler. Käýýär ýaly onyny näme biz gaçyrdykmy? Eýsem kim? Oň öz ýüregine howsala düşüp gaçyp gitdi. Näme, jübüsini barla diýen eýsem sen däl-de menmi? Men näme oňa ýamanyny gitjek bolup aýtdymmy? Sen şeýle rehimdar bolsaň, ýeriňden turaga-da, Merlonyň jübüsinden duýdurman alyp, Gaýgysyz, A harpyny-ha şeýle ýazmaly diýip, dostlarça görkezäýseň bolmadymy? Sen näme meni oňa duşman hasap edýäňmi? Duşman-a dälsiň, dälsiň welin, dogrusyny aýtsam, meň ýüregim oňa seňkiden beterräk awaýar. Seň ýüregiňde zad-a ýoksa ýokdur welin, sözüň-ä urup aglaýanyňka meňzeýär. Sen näme maňa şert etdirjek bolýaňmy? Dogrusyny aýtsam, Gaýgysyzyň ýerine men bolan bolsam, şo masgaralygy menem çekip bilmezdim. Ýoldaşlaryň gürrüňini diňläp ýatan çaga neden aglapdy. Ol öz ýanyndan, Bä, bu oglanlaryň gowudygyny diýip geňirgenýärdi. Emma iň soňky söz oň öz aýgydyny berkitdi. Güneşde bir salym mymrap oturan Gaýgysyzyň sowuk, ylaýta-da, çygly ýere gireni üçin bolsa gerek. Ol agzyna-burnuna ýapyşsa-da özüni saklap bilmän, birdenkä aýylganç pyşgyrdy. Onuň üstündäki oturan oglanlar birdenkä duýdansyz ýerden näme bolanyna düşünmän zöwwe ýerlerinden galdylar. Birdenkä-de gaýygyň aşagyndan çykan çagany olaň ikisi birden gujaklajak boldy. Gaýgysyz ilkibada urnup, ikisiniňem elinden sypyp gaçarly boldy. Emma oglanlaryň biri örän çeýe bolup, onuň boýnundan gujaklady-da aşak asyldy. Gaýgysyzy biraz köşeşdirmek niýeti bilen, olar göni mekdebe gelmän, şäheriň üsti bilen aýlanyp gaýtdylar. Tejende uýezd uprawleniýesi bolup, Kaka hem Saragt pristawlygy şoňa girýäni üçin, şäher adyna eýe bolup barýardy. Şo wagtda onuň esasan birje köçesi bardy. Şo köçäniň iki gapdalyndaky bir-birine utgaşýan dükanlarda ermeni, pürsiýan hojaýynlar söwda edýärdi. Magazinleň agzyndaky trotuarda biri agras boz baýtalyny idip ýördi. Şol bir hili geň adam bolup, köýnegi-balagy gyzyl ýaglykdandy. Hatda boýnunda-da ak gülli gyzyl ýaglyk baglydy. Ol göýä diýersiň, synçy iberilen ýaly her dükanyň agzynda baryp durýardy. Baýtal oň yzyndan galman kellesini dükana sokup, magaziniň içine göz gezdirýärdi. Şol adamyň özi-de, bolup ýörşi-de üýtgeşik bolany üçin, yzyna düşýän adam örän köpdi. Çagalar, ýaş-ýeleňler ylaýta-da oň yzyndan galmaýardylar. Şol adama Garry ata at berýärdiler. Ol toýlarda jarçydy, märekede goşa dilli tüýdük çalýan sazandady, ylaýta-da wäşi, komik hem satirikdi. Onuň tymsallary, meňzetmeleri adatdan daşary çeper çykýardy. Ol märekäniň gülüdi. Garry atanyň şorta sözlerine gülýän Gaýgysyz dagam oň yzyna düşdüler. Garry ata bir magaziniň gapysynda elini galgadyp gepledi, Bä, men-ä walla-da haýrandyryn. Biz aýt, Tejende şäher gurulýanyny ýaňyja eşidip ýörüs welin, halha seret, henize çenli hiç ýerde görünmedik nätanyş adamlar eýýäm dükan gurap, söwda edişip ýörler. Gajargeldi ýaly uzakdan ys alyp gelýän jerçilere walla men-ä haýrandyryn. Hawa-da, pul Alladan-da gyzyklyrak bir zat. Her kim oň yzynda enteýär. Her kim oň aşygy. Peýda geljegine gözi ýeten täjir omma oturyp, gara daşa sežde etmänem men-ä hiç zatça görredemok. Oň şerebeli sözüni başga ýana sowmak islän dükançyň biri oňa hoşamaý söz urasy geldi. Gardaş, garry ata, gel geç otur, dükan özüňkidir. Men-ä hojaýyn seň şo hekemiňden-de oturyp bilerin welin, görýän weli seň dükanyňda meň baýtalçama ýer ýok. Garratanyň wäş sözüne keýp edip gülýän Gaýgysyz ünji-aladasyny birbada ýadyndan çykardy. Dördünji baş. Syr agtarsaň, syryň açylar. Gaýgysyzyň okaýan mekdebi, ýagny patyşa wagtynda salnyp, rus-türkmen mekdebi at berilýän mekdepler dilmaçlar, terjimeçiler, ownuk çinownikler ýetişdirmelidi. Her ýurduň tilkisini öz tasy bilen awlarlar nakylyna kolonizatorlar örän gowy düşünýärdi. Mekdebi gutaranlar, il içinde patyşanyň dikmesi, ýagny tutma guly hökmünde bolmalydy. Mekdepde şägirtlere diňe şeýle terbiýe berilýärdi. Şonuň üçin mekdebe diňe atly adamlaryň çagalary kabul edilýärdi. Gaýgysyzy belki atasynyň serdar lakamy üçin kabul edendirler. Belki-de, ilki döwürde garamaýak halkyň rus mekdebi adyndan gorkup, çagasyny oňa bermeýäni üçin, Gaýgysyz ýalyny diňe san dolmak zeruryýeti üçin kabul edendirler. Patyşa üçin hyzmatkär ýetişdirýän mekdebiň ähli harç-harajaty iliň üstündedi. Salgyt peteginiň bir ýerinde mekdep harç-harajaty üçin diýen ýörite pul belligi bardy. Şonuň bilen bile, okaýan şägirdiň adyna onuň hossaryna işsiz ýer-suw berilýärdi. Emma gaýgysyz üçin. onuň entek hiç bir tapawudy ýokdy. Tejen mekdebini gutarýança, alty ýyl içinde onuň başyndan kän zatlar geçipdi. Ol özi ýaly oglanlaryň birnäçesi bilen dostlaşypdy, käbiri bilen sene-mene edipdi, hatda ýolmalaşan wagtam bolupdy. Ýaşlykda adamyň başyndan nämeler geçmeýär? Mekdebi taşlasam, Mälä gitsem diýip oýlan çaglaram az bolmandy. Terbiýeçiler oňa agalyk gulluk terbiýesini berseler-de, onuň beýnisinde döräp başlan deňsizlik duýgusy durdugyça güýjeýärdi. Hatda dodagy ýalama oglanyň herrimtekligine ol ýaňy-ýaňy düşünýärdi. Onuň tumşugyny ýokary tutdurýan atasynyň hannaslygydy. Obada birlän-ikilän baý ýumşak bişen palawy şepbe çeýnese, daýhan köpçüligi hepdede, aýda bir gezek gyzgyn çorba alardy. Gurplular dünýäniň ýerini ekip hasyl alsa, ýeri çürrüzige, suwy ölçege gelen daýhan köpçüligi ýyl boýy depesinden gum sowrup der dökse-de, dulunda doly çuwal alardy. Ýigdekçä ýeten gaýgysyz, onuň asyl sebäbine elbetde düşünmeýärdi. Ýöne welin şol deňsizlik barada ol öz diline eýelik edip bilmeýärdi. Ol käbir oglanyň ýanynda der dökýän aç galyp, aldaýan näme üçin baý bolmaly? Hany munda adalat diýen ýaly gürrüňem edýärdi. Hatda kellesiniň gyzgynyna öteräk gidýän wagtlaram bolýardy. Bir gün mekdebiň müdiri ony öz ýanyna çagyrdy. Şol çakylyk ony elbetde oýlandyrypdy. Müdir näme gyjyt berse, köplükde berýärdi. Kim öwesi gelse köplükde öwýärdi. Okuwçylardan birini öz ýanyna aýratyn çagyrýan wagty örän seýrekdi. Gaýgysyz näme üçin çagyranyny kim bilýär? Gaýgysyz näçe oýlansa-da, onuň anyk sebäbini tapmady. Şonuň üçinem müdiriň ýanyna baranda sussy onçakly belent däldi. Müdir sypaýyçylyk bilen mylaýym sözleşenden soň, ony synap başlady. Gaýgysyz, şkolda okaýan oglan kän. Men olaň hemmesini öz ýanyma çagyramok. Men diňe göwnüm suw içýän käbir ýigit bilen şendan bäş-agyz gürrüň edişýän. Men senden çynlakaý bir zat sorajakdyr. Ýa synaga çagyryndyr diýen oý göwnüňe gelmesin. Men ýene gaýtalaýan, seniň bilen halys ýürekden sözleşesim gelýär. Meniň käbir soragym göwnüňe laýyk gelmese, düşündiriş sora ýa-da jogap berme. Biz ikimiz ak ýürekden sözleşmelimi? Ýagşymy? Gaýgysyz müdiriň hiç bir zat wada bermeýän, hiç bir zadyň üstüni açmaýan ýönekeý mylaýym sözünden hiç bir zat aňlap bilmän, diňe kada görä jogap gaýtardy. Müdir ependi, siz maňa ýürekde çirik saklamak öwreden dälsiňiz. Berekella. Gaýgysyz özüni näçe eserdeň saklamaga çalyşsa-da, ýüregine gelen zady aýtman durup bilmeýärdi. Ol nähililik bilen dikarinlap aýdanynam duýman galdy. Müdir ependi, men tarapdan ýüregiňizde azdan-köpden bir iňkis bolsa, çekinmän soraň. Müdire onuň ilki jogaby ýarasa-da, soňky artdyrany ony biraz kürtdürdi. Şoň üçinem ony ynandyrmaga çalyşdy. Gaýgysyz Serdaryç, siz Alla haky üçin beýle düşünmäň. Men sizi öz oglum hökmünde söýýän. Şoň üçinem, müdir ependi, meni ata hökmünde berk tutuň diýdigimdi. Şeýle bolsa gowy, Gaýgysyz. Siziň şkoly gutarmagyňyza sanlyja wagt galdy. Şkolda geçiren wagtlaryňyz biderek geçen däldir güman edýän. Müdir herremsek soranda-da, Gaýgysyz belki ýalan sözlemezdi. Onuň mylaýymlygy özüne öwrenişdireni üçin sada-sada jogap bermäge çalyşdy. Müdir ependi, şkola gadam basyp, siziň terbiýäňizi almadyk bolsam, menem öz obamyzdaky deň-duşlarym ýaly ýa-ha çopan bolardym, ýa-da gazanany bedenine ýetmeýän erni suwly daýhan bolardym. Men öz alan bilimime hem terbiýäme öňi bilen size minnetdar. Gaýgysyzyň söz urşy müdire hakykatdan-da ýaraýardy. Şonuň üçin belki bu ýigide möhti edýändirler diýen oý bilen biraz pikir etdi. Eýsem-de bolsa, synap görmek üçin çagyranyny ýadyna salyp, sözüni dowam etdi. Okuw gutaranyňyzdan soň niýetiňiz nämede? Müdir ependi, men o barada entek çynlakaý oýlanmandym. Meniň bilmekçi bolýanym, dilmaç ýa mürze bolup, uýezd uprawleniýesinde galmakçymy ýa-da kaka pristawlygyna çinownik bolup gitmekçimi? Gaýgysyz bu sapar ýürekden jogap bermän, müdiriň özüni synap görmek isledi. Müdir ependi niräni maslahat berse, nirä gönderse, şo ýeri meň üçin ýagşy bolarmyka diýen. Häý, berekella! Ýöne weli, aýdaý, çekinme. Men öz erkimde bolsam, size doly hukuk bermäge men çalşaryn. Dilmaçlyk bilen, ylaýta-da çinownikler bilen meň hiç bir hoşum ýok. Näme üçin? Dilmaç bolsaň, araçy ýaly munuň sözüni oňa, oň sözüni bolsa muňa ýetirmeli. Meňzedip aýtsam, Taranyň ikibaka argaç geçirýän mäkisi bolmaly. Ýok, gaýgysy, siz o barada entek oňly düşüneňzok. Belkem şeýledir. Dilmaç bolsaňyz, bir-ä arçynlaryň, ardaçylaryň ýanynda abraýyňyz artar. Onsoňam uýezd naçalnigi size gadyr-gymmat goýar, wagty-sagady bilen egniňize ak pagon dakar. Men oň ýaly arzan abraý islämok. Jogabyň gömelteýdigini Gaýgysyzyň özi syzmady-da, müdire o bir hili geňräk eşidildi. Şonuň üçin oňa ýakymsyz bir habar eşiden ýaly çiňerildi. Şol garaýşy aňlan Gaýgysyz-da, oýlanman aýdan gömelteý jogabyna ökündi. Müdiriň bu saparky sowalynda sesi-de bir hili üýtgän ýaly eşidildi. Ýagşy. Çinowniklik näme üçin hoşuňyza gelenok? Gaýgysyz bu sapar oýlanyp, haýal-ýagal gepledi. Müdir ependi, meň özümiň gylygym birhiliräk. Men adamlara buýranymdan, kime herrelip, kime ýalynjaňyz gidenimden, özüme tabşyrylan iş bilen, öz wezipäm bile gümra bolup ýörmegi gowy görýän. Eger-de, naçalstwo sizi pristaw pomoçnikligine laýyk diýip bilse? Gaýgysyz oň sowalyna bir hili ýylgyrdy. Şo ýylgyryşda bir seretseň ynamsyzlyk, has siňňin garasaň bolsa ýigrenjilik syzylýardy. Emma müdir ony hoşallyk bile düşündi-de, Şonda näme diýersiňiz diýip sorady. Müdir ependi, it ýaly bir gapydan iýip, üýrenini başga gapyda üýrse, hojaýyn ony ýa urýandyr ýa-da öýünden kowýandyr. Düşünmedim. Men patyşaň ýalyny iýip, onuň ynamdar adamlarynyň terbiýesi bilen boldum. Onuň buýran ýumşundan ýüz döndersem, meň ýeňsäme şarpyk degmezmi? Hamana diýeli, mejburyýet hem bolman, ýönekeý, size şeýle ýumuş hödürleýäs diýilse, şoňa nähili gararsyň? Gaýgysyzyň Hany munda ynsap? Hany munda adalat diýip gürläni güpbe ýadyna düşdi. Müdiriň ýönekeý söhbet üçin çagyrmanyny ol öňdenem syzýardy. Häzir bolsa şo çakylygyň düýp sebäbi anyk boldy. Şonuň üçin onuň nobatdaky jogaby örän jogapkärlidi. Şonuň üçinem ol ýüzüni aşak salyp, biraz oýlanypdy. Şägirdiň özünden sussy basylanyny aňlan müdir bolsa, edil üstünden bardym diýen oý bilen sowalyny gaýtalady. Gaýgysyz. Siziň ynsabyňyz şoňa nähili garar? Gaýgysyz öz ýadyna gelşine görä, oglanlykda-da ýalan sözlemändi. Dogry gepliligi üçin şarpyk dadanyny-da unutmandy. Şeýle-de bolsa, ol öz ynsabynyň garşysyna gidip bilmän, hemişe gönümel durýardy. Häzirem ol öz häsiýetini üýtgetmek küýüne düşmän, anyk jogap gaýtardy. Müdir ependi, agalar näme buýursa, şony ýerine ýetirmek meň borjum. Ýöne weli. Ýöne weli? Ynsabym kabul etmedik ýerde peýda getirip biler öýdemok. Siziň aňlyşyňyza görä, Gaýgysyz öz ýüregine düwülgi ýaranyň nähili ýarylanyny duýman galdy. Meň aňlyşyma görä, diwanhana, ynsabyň alnyp satylýan ýeri. Jogap örän gömelteý bolany hem soňky nokada baryp diräni üçin müdir näme üçindir ony biraz ýumşatmak küýüne düşdi. Gaýgysyz Serdarowiç, siz biraz öteräg-ä gidäýen dälsiňiz-dä? Çynlakaý sypata girip, gözlerini gyrpman seredýän Gaýgysyzyň häzir pikirini üýtgetmek mümkin däldi. Ol häzir gurulgy gapana dönüpdi. Şonuň üçinem soňuny saýman janygyp sözledi. Müdir ependi, meni aýyplamaň. Meni duran ýerimde assalar-da, ýeri gelende dogrusyny aýtman durup bilemok. Şonuň bilen bile, men köçede ýa bazarda sözlemän, döwletiň ynamdar adamsynyň ýanynda, hut siziň öz ýanyňyzda sözleýän. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, siz menden şeýleräk jogap almak isleýärdiňiz. Men siziň şu islegiňizi ýerine ýetirmekden başga alajym ýok. Müdirem edil onuň özi ýaly oýlanman jogap gaýtardy. Dogry sözüňiz üçin sag boluň. Şo söz müdiriň ýüreginden çykanam bolsa, howatyra düşeni üçinmi, garşysyndaky şägirde haýpy geleni üçinmi, Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, ol özüni bir hili müýnli ýaly syzdy. Müdir biraz oýlanyp, ýuwdunandan soň dowam etdi. Gaýgysyz Serdaryç, döwlet diwanynda haramzada adam ýokdur diýip, men aýdyp biljek däl, ýöne welin, siziň aýdyşyňyz ýaly, hemmäni bir aýakdan sürmek dogry däl. Müdiriň soňky sözi Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, hakykatdan-da ynandyryjydy. Ýöne ol gaharlanmazlygy, stoly ýumruklap gygyrmazlygy örän geňdi. Kim bilýär, bir zadyň anygyna ýetmek üçin belki ýagly gaýyş ýaly bolmak zerurdyr. Kim bilýär, müdiriň ýüregindäki ynsap Gaýgysyzyňka garanda has dururak, has güýçlüräkdir. Müdiriň aýdyşy ýaly, hemmäni bir aýakdan sürmek elbetde mümkin däl. Gullukçylar, çinownikler kolonizatorlyk ruhy bilen terbiýelense, Gaýgysyzyň özi ýaly ilden el üzüp bilmeýänler ýok däldir. Müdiriň gursagynda, belki hakyky rus ýüregi urýandyr. Belkem, ol sap rus ynsaby bilenem dem alýandyr. Gaýgysyz şol soňky pikire ýykgyn edip, müdire öz ýüregini açyp görkezmek isledi. Müdir ependi, wagtyňyz bolsa, meni diňlemek isleseňiz, men size öz bilýän hakykatymyň birje çetini mälim etmek isleýän. Aýdyň, keýpihon diňlärin. Türkmenler ozal çarwa hem çomur bolup, durmuş ýagdaýynda ikä bölünýärdi. Bal tutan barmagyny ýalar nakylyna görä, çarwalar elbetde gowrak ýaşaýardy. Häzirki gidişde bolsa, obanyň durmuşy ruslaryň krepostnoý prawasyna golaýlap barýar. Obanyň birlän-ikilän ýeseri, allawçysy, haramzadasy hojaýyn bolup, daýhan köpçüligi olaň guluna aýlanyp barýar. Şol birlän-ikilänler diwan çinownikleriniň murtlaryny ýaglaýanlary üçin, olaryň towugyna küş diýip bilýän ýok. Arçynlyk, eminlik saýlaw bile däl-de, pul bilen satyn alynýar. Aýyplaşmaň. Diwanda adalat sandykda ýatyp, ynsap kim ýokary edip satylýar. Gaýgysyzyň göwnüne bolmasa. Müdir onuň sözüni aýratyn üns bilen diňleýärdi. Şol üns gürrüňçiniň änigine-şänigine çenli ýetip, ýa-ha ony gysyma gysmak, ýa-da şoňa mähir-muhabbet goýmak üçindi. Haýsam bolsa, iki gürrüňdeşiň ikisi hem aralykdan çykypdy. Gaýgysyz ýalňyşmandy. Müdir pessaý ses bilen mylakatly sözledi. Gaýgysyz Serdaryç, siz maňa öz ýüregiňizi açyşyňyz ýaly, sizden syr gizlemegi meňem ynsabym kabul edenok. Siz maňa halys ýürekden ynanyň. Siziň häzirki aýdan sözleriňiz, aýdyň pikirleriňiz ahrana bölümine mälim bolsa, diňe siz däl, ikimiz-de mundan soň Tejen şäherinde gören bolmazdy. Oglum, siz maňa müňkürlik etmäň. Rus halkynyň görýän güni üçin meňem ýüregim siziňkiden az awanok. Men öz ýüregimiň awusyny sap-sada ýigit bolanyňyz üçin size duýdurýan. Eger-de men öz anyk pikirimi bäş-üç adama mälim eden bolsam, men eýýäm Sibirden çykardym. Gaýgysyz Serdarowiç, meň size haýpym gelýär. Siz öz aýdyň pikiriňizi, adalat, ynsap baradaky düşünjäňizi oglanyň ýanynda gürrüň edipsiňiz. Ol eýýäm ahrana baryp ýetipdir. Meň siziň bilen häzirki duşuşygym şolaň tabşyrygyna görä. Olar entek maňa ynanýarlar. Şoň üçin men sizi bu sapar belki gollaryn. Ýöne ol Gaýgysyz Serdarowiç, siz öz agzyňyza berk boluň. Meň sizden atalarça haýyşym şo. Ýogsam siziň heläk bolmagyňyz mümkin. Siz ýaly arassa, sada ýigidiň heläkligi meň ýüregime agyr ýara salar. Meniň sizden umydym kän, siz şony unutmaň. Müdiriň açykdan-açyk sözi Gaýgysyz haýran galdyrdy. Ýöne weli onuň ýüreginiň aklygyny onçakly aýgyt edip bilmedi. Belki-de adamlaň syryny bilmek isleýän işgärleriň usuly şeýledir diýip oýlandy. Aýdan gürrüňleriniň göni öz ýerine basylyşy-da şony tassyklaýardy. Ýöne weli Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, müdiriň keşbinde hiç hili ýeserlik saýgarylmaýardy. Onuň mylaýym göreçleri, Ynha seret, heý çirim mamy diýip, öz ýüregini açyp görkezýäne meňzeýärdi. Şonuň üçin ol öz ýüreginde şübhe saklaman oturan ýerinde gol gowşuryp baş egdi. Hormatly müdir ependi, men bütin ömrüm boýunça size minnetdardyryn. Meniň sözüme anyk düşüneniňe men örän şat. Aralarynda gizlin zat galmany üçin, olaň sözi gutarypdy. Müdir ýerinden galyp, hoşlaşmak üçin elini uzatmakçy bolanda, Gaýgysyz oňa soragly göz bilen garady. Şo garaýşy aňlan müdir oňa sowal berdi, Gaýgysyz Serdaryç, belki, ýene bir soragyňyz bardyr? Hormatly müdir ependi, biz ilkibaşdan gürrüňimizi gutarman goýduk ahyry. Müdir onuň nämedigini unudany üçin egnini ýygyrdy. Düşünmedim. Biz häzir şkol gutarmakçy bolup ýörüs. Diplom berjegiňize-de men ynanýan. Şübhesiz. Şoň üçinem meň soňraky ykbalym gümürtik galýar. Şeýle, şeýle diýip, elini maňlaýyna goýdy. Siziň öz meýliňiz nämede? Siz eger makul bilseňiz hem goldasaňyz, eger-de başga ýerden garşylyk bolman, mümkinlik dörese, Mugallymlar seminariýasyna okamaga gitsemmikä diýýän. Özi bilen egindeş bolup duran Gaýgysyzyň egnine müdir elini goýdy. Akylly pikiriň bar, oglum. Örän akylly. Mugallym diýmek diňe bir elipbiý öwretmek däl-de, halk köpçüliginiň aňyna terbiýe bermek diýmek. Men ýene gaýtalaýan, örän akylly pikiriňiz bar. Netijede, siz özüňiz ýaly ýüzlerçe arassa ýigit, has dogrusy, öz iliňiz üçin ýüzlerçe gahryman ýetişdirersiňiz. Men size elimden gelen kömegi ederin. Gysgaldyp aýtsam, ýagdaýyň kynlygyna, ýagny oňa diňe sanlyja, ylaýta-da bellije adam göterilmegine garaman, siziň mugallymlar seminariýasyna girjegiňize men şübhelenemok. Sarymtyl çokga sakgalyna, murtlaryna ak gatyşan peşeneli müdiri gaýgysyz gujaklasy, ogşasy geldi. Emma oňa ejap edip ikirjiňlenende, müdir soňky sözüni aýtdy, Gaýgysyz Serdarowiç, ikimiziň eden gürrüňimiz hatda seminariýa barada-da diňe ikimiziň aramyzda galmaly, ýogsam. Hormatly müdir ependi, men sizi ynandyrýan. Şo barada meň agzymy gulply hasap ediň. Müdir oňa elini berenden soň, Gaýgysyz gollaryny gowşurdy-da, baş egdi. Bäşinji baş. Men näme üçin çopan bolmandyryn? 1907-nji ýylyň ýazy Daşkentde ir geleni üçin, aprel aýynda bütin agaçlar ýaşyl dona giripdi. Hatda tyrym-tykyz dolan bägül gunçalary eýýäm çala ýyrşaryp başlapdy. Gijeki ýagyşdan soň, Gün parlap çykany üçin yzgarly ýerden papiros tüssesi ýaly ýukajyk bug göterilýärdi. Günortadan agandan soň howa bijaý tämizdi. Ýakymly güneş jümle jandara gujak açýardy. Ýag şatlygy Daşkent jemagatyny öz gujagyna gysýardy. Mugallymlar seminariýasynyň esasy gapysyndan iki sany ýigit goltaşyp çykyp barýardy. Olaryň biri uzyn boýly, gara gözli, gara gaşly, gyra saçly görmegeý daýaw ýigitdi. Beýlekisi alymtyl, ýiti gözli, gür gara gaşly, orta boýly, şatlykly, çakgan ýigitdi. Şolaň yzyndan kimdir biri gygyrdy, Atabaýew! Şol iki ýigidiň ikisi birden yzyna ýaltaklap, ikisi birden jogap gaýtardy, Haw! Sesleri sazlaşyp çykan ýigitleriň ikisiniň-de familiýasy Atabaýewdi. Olaryň uzyn daýawy Gaýgysyz Serdar ogly bolup, beýlekisi Muhammetguly Atabaýewdi. Gaýgysyz Serdar oglunyň Mänedendigi bize mälim bolsa, Muhammetguly Atabaý ogly Nohurdandy. Mäne Arkaçda bolsa, Nohur Köpetdagyň jümmüşindedi. Olaryň eginlerindäki formasy mugallymlar seminariýasynyň studentleridigini habar berýärdi. Şol ikisini tanyşdyran, dostlaşdyran-da şol seminariýady. Gaýgysyz indi ýaňyjyk murt taban, güýjüne giren daýaw ýaş ýigitdi. Şo ýigit Mänedäki mesene boýunda müzzerip oturan çagajykdyr diýseň kim ynanjakdy? Hatda ilki mekdebe gelendäki suratyna garanda, Gaýgysyzyň özem gülýärdi. Ol öz ýanyndan, Döwür göwnüň islegine görä degişmese-de, Adamyň görnüşi, durmuşy nähili üýtgeýär diýip haýran galýardy. Ol öz ýanyndan Tejen bilen Daşkent arasyny däl-de, Mäne bilen Nohur arasyny ölçäp görýärdi. Nohurly Atabaýewi ol familiýadaş bolany üçin däl-de, oňat ýigitligi, duýgurlygyň, pikirleriniň birligi üçin söýýärdi. Muhammetguly bolsa Gaýgysyzy özüniň dogany hasap edýärdi. Seminariýada studentleriň arasynda Gaýgysyzyň dosty örän kändi. Emma Muhammetguly ikisi edil bir dogan ýalydy. Hatda olaryň dogan okaşanlaryna-da şübhelener ýaly däldi. Kanikul wagty tomus aýlaryny olar köplenç Nohurda geçirýärdiler. Nohuryň belentli-pesli daglary, käkilikli jülgeleri, goşa aýlaw şahly umgalary, saýasyna gün düşmeýän ägirt çynarlary, gök otly meýdanda asuda ýaýnaýan goýun-guzulary, Süýt gatyklary, geýnüwli gelin-gyzlary, şahandaz ýigitleri nähili gözeldi. Nohuryň yssysyny, sowugyny bildirmeýän hoştap howasy olara kurort küýsetmeýärdi. Ýeketut töwereklerinde tomsuň güni hem gülälek öwşün atýardy, gijesine öý içinde ýorgansyz ýatmak mümkin däldi. Ýazlaýan çarwalaryň arasynda gezmäniň, aw yzynda ymtylmanyň-da aýratyn lezzeti bardy. Ýöne welin, süýji iýmitiň ajy gäkiregi bolşy ýaly, şatlygyň kölegesinden gaýgy-gam hiç wagtda özüni saýlamaýardy. Dostlaryň güllän göwni tukatlyga-da duçar gelýärdi. Oba baýlarynyň, ylaýta-da baýlar tarapyndan götergilenýän arçynlaryň özlerini alyp baryşlary olaryň keýpine sogan dogurýardy. Mürçeden bir ýaş gelne ärimden ärlik ýok diýip pristawa arza berdirip, Neneň-niçik bolýança bahana bilen pristawyň ýanyna, ýüzli Bäherden arçynynyň ony öz öýünde saklap ýörmesi, has dogrusy ikinji aýal höküminde ulanmasy halky gozgalaňa salýardy. Şonuň hiç bir kanuna gelmeýşi, hiç bir kowahada sygmaýşy Atabaýewleriň ikisiniň hem keýpini bozýardy. Azgynlyk hetden aşyp, dürli bahana bilen iliň maşgalasyna-da el urlup başlanmagy hiç bir ynsaba sygmaýardy. Halk şo barada näçe gozgalaňa düşse-de, elinden gelýän zat ýokdy. Atabaýewler şo döwrüň düşünjeli adamlary bolanlary üçin, ilatyň namysy parçalanýany barada Aşgabat uýezd naçalnygyna arza ýazypdylar. Şo döwrüň sudunyň, sudýalaryň üsti bilen, arza boýunça derňew başlanypdy. Öz üstünden şikaýat bolany üçin pristawa arka daýanýan oba arçynyna ýöne ýatmandy. Atabaýewler iliň agzyny alardýan, yslam dinine şikes berýän dinsizler höküminde uýezd hem oblast naçalnigine arza üstüne arza ýazdyrypdylar. Gaýgysyz bilen Muhammetguly dynç günlerinde näçe rahat alsalar-da, Okuw aýdanlarynda şol arzalar zerarly agyzlary ajapdy. Şonuň bilen bile seminariýada-da olaň yzynyň derňewi ýok däldi. Bäşinji ýylyň rewolýusiýasy studentleriň birnäçesine, ylaýta-da Atabaýewlere aýratyn täsir edipdi. Rewolýusiýadan soň reaksiýa has güýje müneni üçin, azat pikirli adamlar ygalsyz ýylyň kömelegi ýaly gözlenýärdi. Şeýle adamlaryň ylaýta-da okuwçylar arasynda köpräk bolmagy tebigy bir zatdy. Gaýgysyz Tejendäki mekdep müdirine näçe wada beren bolsa-da, käte özüni saklap bilmeýärdi. Şonuň üçin Gaýgysyz Atabaýewiň dilini şaltaňlygy, ideýasynyň bozuklygy, patyşa dil ýetirýän barada seminariýanyň direksiýasynda gürrüň edip, ony seminariýadan kowmak netijesine gelnipdi. Bäherdenden gelen arzalar-da oň üstüne urna bolupdy. Şo ýagdaý Atabaýewler üçin nähili agyrdy. Seminariýany gutarmaga wagt az galanda, birdenkä ondan kowulmak gör nähili ýaman ýagdaý. Emma bäşinji ýyl rewolýusiýasyndan taglym alan studentleriň birnäçesi indi agyzlanypdy. Muhammetguly Atabaýewiň işeňňirligi bilen studentleriň köpüsiniň ony goldamagy, oňa ýöňkelýän zatlaryň hemmesiniň töhmetligi barada şaýat geçmekleri, eger-de nähak gybata ynam edilip, patyşa hem halka wepaly ýigit Atabaýew seminariýadan kowulsa, olaryň-da seminariýany terk etjekleri barada köpçülikleýin arza beripdiler. Şol arza direksiýany wehime salany üçin, Gaýgysyzyň seminariýadan kowulmagy baradaky gürrüň gutarypdy. Emma derňew has çynlakaý dowam edýärdi. Orta Aziýa hem Gazagystan möçberinde seminariýanyň ilkinji mugallymlar goýberilişi bolany, onuň-da netijesi dargamagy göz öňüne geleni üçin, direksiýa öňki pikirinden waz geçip, Atabaýew baradaky işi ýapmaga mejbur bolupdy. Emma ahrana bölüminde ol iş ýapylman, gaýta şowly söwdagäriň depderi ýaly durdugyça galňaýardy. Daşkent mugallymlar seminariýasyny bütin Zakaspi oblasty möçberinde ilkinji gutaran diňe iki Atabaýew bolup, olaň ikisine-de halk mugallymy at berlipdi. Emma halk mugallymlarynyň ikisi-de alty aýdan artyk işsiz gezip, iň soňunda 1908-nji ýylda Marydaky rus-türkmen mekdebine mugallym bellenipdi. Mary Zakaspi oblastynyň ýüregi bolany, olaryň ilat arasyndaky abraýynyň günsaýyn göterilýäni üçin polisiýa olary Maryda uzak ýaşamaga goýmandy. Gaýgysyz hem Muhammetguly Atabaýewleriň Marydaky Ýolbarsly çaýhanasynda düşünjeli türkmenleri daşlaryny üýşürip, patyşa garşysyna gürrüň edýändigi barada ahrana bölüminde ýörite gizlin iş açylypdy. Daşkentden gelen materiallar bilen ol has galňapdy. Rus mekdebini gutaran ýaşlaryň, ýagny Atabaýewleriň türkmen mollalaryny, işanlaryny abraýdan salmak üçin, olaryň nadanlygy, dine yňdarma ynanýanlar zerarly halky garaňkyda galdyrýarlar diýip, wagyz-nesihat ýöredýärler diýip, polisiýanyň ullakan doklady bardy. Emma Mary baýlarynyň arasynda abraýy kän bolany üçin, häzirlikçe olaryň tutulmagy makul bilinmän, diňe Marydan kowlup, her babatda çolaja ýeri bolan Bäherden iberilipdi. Olaryň iberilen ýeri näçe çola bolsa-da, olar özlerini indi näçe eserdeň saklasalar-da, yzlarynyň derňewi ýatmaýardy. Olaryň ikisi-de bir klasly mekdebiň mugallymy bolup, 1912-nji ýylda Gaýgysyz oňa müdir bellenipdi. Emma ýerli kadrlaryň, ýagny türkmenleriň mekdebe müdir bolmaga haky ýok diýen buýruga görä, Gaýgysyz Atabaýew bir klasly mekdebiň müdirliginden-de kowlupdy. Patyşa häkimiýeti iki dosty, iki Atabaýewi, iki howply adamyny bir ýerde goýman her haýsysyny bir ýana zyňypdy. Polisiýa üçin olara ýeke-ýekelikde çäre görmek elbetde aňsatdy. Mugallymlyk bolsa, Gaýgysyza bütinleý gadagan edilipdi. Tejendäki mekdep müdiriniň, Özüňiz ýaly ýüzlerçe ýigit ýetişdirseňiz, ýüzlerçe gahryman terbiýelärsiňiz diýeni Gaýgysyzyň ýadyna düşüp, başyny ýaýkady. Itiň şo bolsa, çagaň merjimek gaýtarar diýen ýaly, patyşa depäňde ýumruk gezäp durka, gahryman türmede ýetişdirdiň. Tomsuň güni iki dost Nohurdaky belent çynaryň astyndaky kölegede ýassyga ýapylan çaý içýärdi. Şo ýeri adatda köp adamly bolup, klub ýerini tutýan bolsa, olaryň gürrüňi nohurlylary näçe gyzykdyrýan bolsa, häzir olaň diňe ikisidi. Gaýgysyzyň işsiz gezip ýörenine eýýäm üç aý öwrülipdi. Mänede onuň süpük agasy, ylaýta-da hor-homsy maşgalasyndan başga hiç kimi ýokdy. Şo ýerde daýhançylykdan başga edere iş barmydy näme? Daýhançylygy bolsa Gaýgysyz başarjak däldi. Başaraýaýyn diýende-de, ne gural bardy, ne-de gurp. Hannasa batrak bolup, onuň gyjydyny çekeninden, agramly sözüni eşidenden bolsa, syryljap galanyny ibaly görýärdi. Ol bütin Zakaspiýany aýlanyp, hiç ýerden iş tapman, ýene öz dostunyň ýanyna gaýdyp gelipdi. Diňe Muhammetguly däl, Atabaýewleriň ähli maşgalasy ony öz birleri hasap edýärdiler. Gaýgysyz ep-esli oýlap, sowan çaýyny owurtlandan soň dostuna sowal berdi. Muhammetguly ýene, sen düýnki çöpürli çynardaky çopana üns berdiňmi? Gaýgysyzyň sowaly Muhammetgula örän geňeşdirildi. Sen ony näme üçin soradyň? Meň göwnüme bolmasa, oň dünýäde ýekeje-de gaýgy-gamy ýok ýaly görünýärdi. Muhammetguly Gaýgysyzyň tapan täzeligine kinaýaly ýylgyrdy. Çopanyň maly bitewi bolup, garny dok bolsa, başga näme gaýgysy bolsun? Biz ikimiz näme üçin çopan bolmadykkak? Muhammetguly onuň sowalyny çynlakaý hasap edip dikeldi-de, aýbogdaşyny gurap oturdy. Gaýgysyz, seň bir hili aýlanyp goýberilen ýalylygyň bar-da. Seň berýän sowalyň nähili? Meň aýtmak isleýänime sen düşünýärmiň? Aňyrsyna-da geçýän. Ýok, sen entek düşüneňok. Bolduň meň başyma şeýle bilimsek. Sen entek sabyryňy eliňe alma-da, gulak goý. Biz okamadyk bolsak, ne-hä bir zada düşünerdik, ne-de elimizden iş gelmän janymyzy ýakardyk. Dünýä ýagdaýyndan hiç bir zadyň aladasyny etmän, hiç bir zada düşünmän, sonar baýyrda tüýdük çalar, aýdym aýdar, keýp çeker gezer ýörerdik. Muhammetguly onuň beýleki taýdan taryny kakyp gördi. Birje toklyny möjege aldyraýsaň, baýyň gazaby seni aýdym aýtmaga, keýp çekmäge goýarmydyka? Eýsem-de bolsa men-ä bir zada düşünip, düşünenim üçin ondan oňa kowlup, halkyň jebir-zulumyny bir syhly ýüregim awap ýörenden eden etmişim, goýberen aýbym üçin bir şapbat alyp, bir dynanymy ýüz esse ibaly görerdim. Çaga dilli aýtsam, bir aglardym, bir dynardym. Muhammetguly ony öz ugruna goýbermek islemedi. Başga hili aýdanda, biziň halkymyz okuwdan-bilimden daş durup ýa çopan ýa daýhan bolmaly, şeýlemi? Aý, namartja bolaýyn, sagja bolaýyn diýlendir. Muhammetguly bir hili gygyranynam duýman galdy. Gaýgysyz. Hany seň ol ýangynly ideýaň? Ýa iki gün işsiz galdym diýip indi belaga diýesiň gelýämi? Gaýgysyz hem ýassygy dyzynyň aşagyna salyp dikelip oturdy. Ýoldaşyna igençli göz bile garady. Muhammetguly, senem çenini örän yňdarma aýt. Näme-de bolsa pikirimden döner-ä öýdemok. Sen hemme aýdylýan zady gönümel manysynda düşünmäge ymtylýarsyň. Men öz dert-azarymy bir zada kakdyryp, kinaýalap aýtmaga näme hakym ýokmy? Muhammetgulam oň egnine patyrady urdy. Onda sen näme meň aýdanyma gönümel düşünýäň? Seň soňky gykylygyň dagyň gaýasynda ýaňlandy ahyry. Ýogsam seni saklap boljak gümanyň barmy näme? Ýer gaty bolsa öküz öküzden görer diýen ýaly, biz iň soňunda öz biri-birimizi igenýäs. Äý, dost, gam çekme, bi-de geçer. Bizem özi bilen bile alyp geçäýmesemi? Sen haçan beýle umytsyzlyga ýüz urduň? Ýok, men umytsyz däl. Umytsyz ýaşamagam mümkin däl. Halkyň görýän güni, ýaman ýagdaýy, agyr oýy meni näçe horlasa-da, geljege meniň umydym doly ýeterlik. Russiýadaky wakalaryň gidişine garanda, haçan-da bolsa biziň ykbalymyzyň parlajagyna men hiç weçden şübhelenemok. Meň dillenmegimi sen ýöne Jany ýanan taňrysyna gargar diýen nakyl boýunça düşün. Dostlaryň özara gürrüňi kesildi. Belent çynaryň saýasyna nohurlylar dumly-duşdan üýşüp başladylar. Arada bir salym warsaky gürrüň gitdi. Has gaýgyly hakykatlar-da agzaldy. Üç bölek sakgally, gözleri çukanak, ýapyryk telpekli adam başyny ýaýkap sözledi. Arçmanly Tokga atly garybyň gyzyny Bäherdenli Mürrükbaý diýen ýigit heleý üstüne süýräp, Durun arçynyňkyda baryp ýatanmyş. Arçyn bolsa, Meň gapymdan janyna haýpy gelmeýän gelsin diýip çyrpynýamyş. Gör nähili zulum! Şunuň ýaly başga-da birki agyr wakany agzan tapyldy. Il ogrusyz bolmaz, dag börüsiz diýen ýaly. Çynaryň astyna toplanan adamlaryň arasynda içi güjüklisem ýok däldi. Şolaryň arasynda gyzgylt sakgally, çypar ýüzli. Çakan gözli bir adam bolup, onuň soňky gürrüňlerden lezzet almaýany mesaňa mälim görnüp durdy. Özgeler keýp edip gülende, onuň ýylgyrman ýüzüni sallaýşy, başgalaryň ýüzünden gar ýyganda onuň tanyş tazy ýaly ýyljyraklaşy, käte ýerinden galjak ýaly gobsunyşy bolup duran gürrüňiň üýtgemegini isleýäne çalym edýärdi. Ol ahyrda ýarylman durup bilmedi. Adamlar, diýdi. Töweregini garanjaklady. Biz öz warsakymyza, öz dert-azarymyza hemme ýerde mümkinlik tapýarys. Emma şu ýigitleriň gürrüňini diňlemäge kän mümkinlik tapamzok. Maslahat bilseňiz, gürrüňiň sakasyny geliň, okumyş ýigitlere bereliň. Ara bir salym dymdarsyk aralaşdy. Muhammetgulyň keşbinde onçakly üýtgeşiklik görünmese-de, şol adama çiňerilip garaşynda bir hili şübhe aňlanýardy. Onuň arassa däldigi barada gulagyna myş-myş habarlaram ilipdi. Muhammetguly göwnüne gelenini içinde gizläp bilmän, derrew şapladýan ýigitler hilindendi. Ol şol adamyň niýetini bilmäge gyssandy. Sen agam aýt, okumyşlardan nähili gürrüň isleýärsiň? Çakan gözli gyzgylt sakgalyny sypalap sözledi. Size her ýerden habar gelýändir, gazet okaýansyňyz, siz dünýäden habarlysyňyz. Muhammetguly oň sözüni kesdi. Seni nähili habar gyzyklandyrýar? Aý, ynha, meselem, Orsýetiň haýsy şäherlerinde nähili wakalar emele gelýänini, nähili gozgalaňlar turýanyny siz gowy bilýänsiňiz. Biziň sada türkmenlerimize ak patyşaň zulumyndan heý dynmak ýokmuka? Magtymguly derrew oň ýüzüne şaplatdy. Nirde nähili çaknyşyk bolýanyny agam, saňa ýumuş tabşyrýan agalaň bizden has gowrak bilýändir. Sen barda öz hojaýynyňa habar ber. Bizi ülkäniň dawa-jenjeli däl-de, asudalygy, patyşaň berkararlygy gyzykdyrýar. Muhammetgulyň morta bir zat aýtjak bolanyny onuň garaýşyndan aňlan Gaýgysyz, Daýan diýen alamat bilen oň dyzyna basdy. Ýüreginiň sarsgyny dyzyna dürtülenden güýçlüräk bolany üçin, ol has zarprak gygyrdy. Namysyny gara köpüge satyp, myş-myş agtarýanlary, ýok zady osmakladyp gep almak isleýänleri, dogryny egri görkezip üstüne on esse artdyrýanlary meň itden beter ýigrenýänimem habar ber. Elim ýetäýse, agentiň alkymyndan almak isleýänimi-de duýdur. Dogrusyny aýtsam, men sen tetelli adamy görenimden, Sygryň patyşasyna garanymy gowy görýän. Göter şu ýerden! Muhammetgulyň soňky sözi örän zarply çykany üçin, çakan gözliň görejine bolmasa, ol töweregini sermäp taýakmy, daşmy bir zatlar agtarýan ýaly göründi. Oturan ýerini hasanaklap garan çakan göz öz düşnüksiz hüňürdisini eşitdirmän assa gaçan namart ökje göterdi. Muhammetguly oň yzyndan, Häý, satlyk haramzada diýip ýumrugyny gezedi. Şo waka duýdansyz peýda bolup, örän çalasyn hem örän düşnükli geçeni üçin, adamlar bir hili aňk-taňk bolup galdy. Şeýle ýagdaýda gürrüň gozgamak hiç kime aňsat düşmedi. Şo ýagdaýdan peýdalanan Gaýgysyz hiç kim düşmez ýaly rus dilinde Muhammetgula igendi. Sen öňki derňewi, öňki müňkürligi az görýän ýaly näme üçin öz başyňa bela satyn alýarsyň? Muhammetgulyň entek gazaby ýatmandy. Ol Mollanepesiň dilinde gepledi. Men 40 ýyl maýalykdan bir ýyl nerligi kem göremok. Ýersiz gaharyň gowulygyň üstünden eltmeýänini saňa men öwretmelimi näme? Gaýgysyz sen düşün ahyry. Haçana çenli egniňi gysyp gezmek mümkin? Meň aňlyşyma görä, ölüm howpy gutulgysyz bolanda, gizlenmäňem, ýalan sözlemäňem aýby ýok. Naýza döş gerip barandan, gapdallaýyn bukulyp iş gören gowy dälmi? Belkem şeýledir. Seň näme oňa şübhäň barmy? Men öz aýybymy boýun alýan. Men seň ýaly sowukganly bolup bilemok. Gaýgysyz kinaýaly ýylgyrdy. Sowukganlam men boljak bolsam, eýsem-de bolsa, sen menden durnuklyrak. Ahrana bölümindäki depderçäň ertire çenli ep-esli galňajagy seň gözüň öňüne gelmeýärmi? Muhammetguly dymdy. Gaýgysyz has howplurak sözledi. Sen gardaş ölüme el bulama. Başarsaň, oň gözüne görünmezlige çalyş. Muhammetguly oňa naýynjar garady. Sen meni haçana çenli çeýnejek? Tä Bele aga diýýänçäň. Bele aga diýip, Muhammetguly iki elini bile galdyrdy. Dostlar rusça gepleşseler-de, iň soňunda bolgusyz gülüşseler-de, aralarynda giden gürrüňiň jedellidigi diňçilere mälimdi. Diňçileriň birnäçesi ýaňky gaçyp giden Çakany ýigrenjilik bilen ýatlaýardylar. Käbiri şonuň ýaly haramzadany şu belent dagyň başyndan eňtermek gerek diýip oýlansa, käbiri şony öldüren uçmahydyr diýen karara gelýärdi. Käbiri bolsa iki gardaş garşy bolmasa, men şu haramzadany indiden soň il gözüne görünmez ýaly ederdim diýip, şon Atabaýewler bilen maslahatlaşmak küýüne düşýärdi. Emma meseläniň has kynlaşmagyndan howatyr edenleri üçin hiç kim Çakan barada dilini ýaryp bilmeýärdi. Märekä hemişe şowhunlyk berýän eňegi gyr eden gyrkylan, murtlary şah ýaly somalyp duran tutuş ýigit iki elini birden galgadyp oturanyň hiç biriniň göwnüne gelmeýän bir zat teklip etdi. Nätdiň-aýt, bagşy? Märekäni tukatlykdan halys gyrdyň-la! Adamlar janlanyp dummul-duşdan hoşal ses çykdy. Murtlak eglip, golaýdaky oturan bir oglanyň egnine kakdy. Tur-aýt, sen näme şigillem köwleýän ýaly ýapyrylyp otyrsyň? Bar derrew bagşyň tamdyrasyny alyp gel. Ol ýüzüni beýläk aýlady. Ýer-aýt, gyjakçy, sen näme ýüzüň gyjakçyň ýüzi ýaly sowýarsyň? Bagşa aýdylan söz saňa degişli dälmi näme? Ugrubir, zyk-zygyňy alyp gel. Murtlugyň teklibi Gaýgysyzyň hoşuna geleni üçin keýpihon seslendi. Aý, berekella, dost edil ýüregim bolduň. Murtluk murtlaryny towlap etezlendi. Sen halypa, nohurlyň aňyrsynda öwlat gatanjy ýokdur öýdýämiň? Men siziň meýliňizi görejiňizdäki uçgundan seljerýän ahyry. Märekä şowhun ýetişip, kim murtlugyň tapgyrlygyny öwdi, kim kime wäşi söz oklady. Belent çynaryň saýasynda şowhunly gülki ýaňlandy. Aradan salym geçmänkä bolsa, saz gurallary peýda bolup, sazandalar bilen bagşy orta geçdi. Gyjak bilen tamdyra ilkibaşda bir-biri bilen sögüşjek ýaly etse, basym olaň owazy alaçaly ýag ýaly garyşdy. Bagşy ilki bilen Nowaýydan, ýapbyllak heňlerden başlady. Kem-kemden bolsa perdeden perdä düşüp, bogazyna sygdygyndan gygyryp ugrady. Bagşyny gollaýan, heňini makullaýan şatlykly owazlar dagyň gaýraryna baryp ýaňlandy. Haw diýdim, sag bol, jan, jan, jan. Aý ýaşa, göter bagşy, göter! Bagşyň diňçili durdugyça köpelip, ägirt çynaryň saýasy bütin töwerek güle dolupdy. Gyrak-bujakda, köne tamyň künjünde, aşakdaky şyrlap akýan suw boýunda gelin-gyzlaram köpelipdi. Olaň käsi bürenjeginiň çetinden, käsi omrakoý ýaşmagynyň üstünden, käsi bolsa ýüzüne tutan iki eliniň arasyndan garaýardy. Märekä goşulyp bilmän, uzakdan ogryn garaýan höwesjeň gözler nähili gözel görünýärdi. Gaýgysyzyň göwnüne gelşine görä, şo ýagdaý, ýagny gelin-gyzlaryň ýigitler bilen garyşyp bilmezligi wagşylykdy. Ol din-şerigat durmuşy nähili weýranlapdyr. Bütin hak-hukukdan kesilen gelin-gyzlar göýä diýersiň ynsan däl ýaly. Şeýle aýylganç ýagdaýy gözüň görüp durka, nähili dillenmän durup bilersiň? Dillenseň bolsa, yslamyň adatyna, tradisiýasyna zyýan ýetirýän höküminde adyň aýylganç depdere düşýär. Şo depder bolsa jan matasyny mährewsiz gaýçylaýar. Muhammetgulyny men näçe aýyplasam-da, häzir men özüm şoň sesi bilen gygyrmaga uwnup durun. Gelin-gyzlaryň şirin dilleriniň asuda saýranyny biz görermikäk, görmezmikäk diýen ajy oý bilen ýüzüni aşak saldy. Şo wagtda bolsa bagşy belent ses bilen gaýtalaýardy, Sakla ýolun maryl suwa geleýdi. Giç öýlän başlanan aýdym-saz ýyldyzly asmanyň astynda tä ýary gijä çenli dowam edipdi. Diňçilerden turup gidýän däl, hatda oturan ýerinden gozganýanam ýokdy. Şo ýagdaý, ýagny aýdym-saz tapsa, adamlaň açlyk-suwsuzlyk ýatlaryna-da gelmeýänini tassyklaýardy. Gaýgysyz bolsa, teatr ýok, kino ýok. Tomaşa jaýlary ýok. Ruhy matlaby näme bilenem bolsa kanagatlandyrmak zerur diýip oýlanýardy-da, aýdym-saz şo talabyň hazyk tebibi diýen netijä gelýärdi. Diňçiler darganda, üç ýyldyzy yzyna tirkän Ülker dik depä galypdy. Altynjy baş. Buz üstünde tozan. Atabaýewler bu sapar adatdan daşary agyr ýagdaýda aýrylyşypdylar. Olaryň biri işsiz bolup, beýlekisem bu gün-erte kowuljagyna gözleri ýetýäni üçinmi, ýa has aýylganjyrak bir waka gözleriniň öňüne gelýäni üçinmi, hakykatdan-da çynlakaý aýralyk duýýardylar. Belki, iň soňky gezek duşuşygymyz bolar diýen oý olaň ikisiniň-de rahatdan aýyrýardy. Olaň ikisi-de şony bir-birine aýdasy gelýärdi, emma ikisiniň-de oňa dili barmaýardy. Olar Arçman duralgasynda indiki duşuşyga çenli hoş diýip aýrylyşdylar-da, şol arzuwly duşuşyk olaryň ikisine-de bir hili ümür ýaly görünýärdi. Şol umytsyzlyk Muhammetgulynyň keşbine kölege salan bolsa, Gaýgysyzyň-da adatdaky göçgünli ruhy örän salypdy. Dostlarynyň daşyna jan jellady leňkebut tor gerýärdi. Gaýgysyz iň soňunda, dost-ýarlaryň, ylaýta-da öz agasy Agajan serdaryň kömegi bilen Marydaky karz-hasap bankyna ýönekeý kontora işgäri bolup girdi. Seminariýany gutaran. Halk mugallymy adyny alan, okatmakda bäş-alty ýyllyk tejribesi bolan, iň ilkinji, iň oňat mugallym mekdep klasyny, okuw kitaplaryny, depder-galamlaryny bütinleýin unudyp, kontorada çot kakmaga durdy. Dostlaryň öňden syzyşlary ýaly, Muhammetguly Atabaýewiň güni has-da ýamanlaşdy. Oňa polisiýanyň hökümini gowşurdylar. Muhammetguly Atabaýew iýen nanyna, alan bilimine kast edip, beýik imperatoryň garşysyna gideni üçin, ony Zakaspi oblastynyň Maňgyşlak uýezdine iki ýyl möhletine sürgün etmeli. Ol patyşa häkimiýetiniň öňünde ynamdan düşeni üçin, şo ýerde ony polisiýanyň garamagynda saklamaly. Muhammetguly örän şadyýan ýigit bolup, durmuşy öňe sürmekde onuň isleginiň hetdi ýokdy. Ol bar alan ylmyny, düşünjesini halk üçin sarp etmäge ymtylýardy. Şol höwesi, düşünjesi üçinem ol sürgün bolmaly. Halkyň söýgüli oglunyň elinden alynmagy nohur jemagatyna nähili agyr zarbady. Poliseýskileň onuň daşyny gallap alyp gidenlerine dökülen gözýaş, belki, nohuryň çeşmesine çalym edendir. Çakan göz obany terk edip gaçyp gitmedik bolsa, ony belki diriligine başşak gömen tapylardy. Halky baknalykda saklamak üçin kolinizatoryň esasy çäresi şondan ybaratdy. Gaýgysyzyň çot kakmak, köpügi köpüge sazlamak aladasy özüne kemsiz ýetik bolup, hasap-hesip işleriniň birnäçesini agşam öýüne-de alyp gidýärdi. Ol boş toňrak çaglary-da köçede ýa çaýhanalarda onçakly kän görünmeýärdi. Bir ýandan işsiz galmazlyk üçin, hojaýyna özüňi aldyrmak zerur bolsa, ikinji taýdan ahranaň naýzaly görejinden sypmak zerurdy. Onuň bolgusyzja işi ýaňy ýola düşüp barýarka, oňa nämälim bir adam gizlin hat gowşurdy. Gaýgysyz oňa çala göz gezdirenden ýüregi gürsüldäp urdy. Eýsem-de bolsa ol özüni ýitirmän, töweregindäkilere syr duýdurman, gaty üns berip okady. Dostum Gaýgysyz. Meň şum habarym seni goý rahatdan aýyrmasyn. Meni häzir ýaragly polisiýa sürgüne sürüp barýar. Şeýle ynsapsyz bir çäre biziň ikimiz üçin-de garaşylmaýan bir zat däl. Işsizlik seň keýpiňi bozmaýşy ýaly, sürgünem meň başymy aşak saldyranok. Biz öz ädýän ädimimiz üçin, bakna döwürde ýogsam şundan başga nämä garaşaly? Halk bähbidi üçin görülýän jebirde-de bir lezzet bar. Seniň maňa nygtap aýdyşyň ýaly, şeýle zulumyň uzaga çekmejegine men ynanýan. Sen gaty dogry aýdýardyň. Beýik rus halkynyň patyşany agdaryp urjagyna menem şübhelenemok. Ýöne weli, taý at at bolýança, eýesi it bolar diýen ýaly, arzuwly güne ýetilýänçä, halkyň söýgüli ogullary gurban bolýar. O-da oýlanyp otursaň, kanuny bir zat. Elbetde, beýik maksat gan dökmeseň hasyl bolanok. Men ýene gaýtalaýan, Gaýgysyz. Meň ýagdaýym seň keýpiňi bozmasyn. Iki ýyl onçakly uzak möhlet däl. Men dolanyp gelerin. Göreşi bi belki şondan soň has çynlagadarys. Ýöne weli entek sen özüňe örän häzir bol. Göze-başa düşme. Gerek bolsa, metjide gatnap namaz oka-da, ahranany rahatlandyr. Meniň senden has çynlakaý haýyşym, sen meniň yzymdan gelme. Aladamam etme. Ýörite adam duşaýmasa, poçta üsti bilenem hat iberme. Ýogsam ikimiz bile heläk bolarys. Sen unutma, göreş öňdedir. Seniň dostuň Muhammetguly. Gaýgysyz başym agyrýa bahanasy bilen tirsegini stola diräp, başyny iki eliniň aýasyna goýdy. Oslagsyz wagtda peýda boljak ajy habar öz keýpini bozjagyny ol öňdenem, häzir bolsa, söýgüli dostuň polisiýa öňünde mejbury ätleýänini göz öňüne getirmek örän agyrdy. Ýürek daşdan däl-de etden bolany üçin, zulum naýzasy onuň ýüregini irgöz elek ýaly deşim-deşim edýärdi. Näme üçin? Muhammetguly patyşa diwanyna aç-açan ot urdumy? Ogurlyk-jümürlik etdimi? Biriniň maşgalasyna el urdumy? Halkyň çagasyna elipbiý öwredip, azdan-känden bir zat düşündirmekden başga oň näme günäsi bardy? Patyşa döwründe düşünmek hem düşündirmekden başga uly günä bolup biljekmidi? Nätmeli? Kimden kömek soramaly? Hiç kimden. Muhammetgulynyň garşylygyna garaman onuň yzyndan gitmelimi? Dogrusy şonuň üçin häzir mümkinçilik-de bar. Hasap-hesibi dogrulamak üçin bank kontorasyndan bir adamynyň häzir Maňgyşlaga gitmegi zerurdy. Şoňa meni iberiň diýsem belki garşy bolmazdylar. Şo ýana höwesjeň onçakly köp däldi. Ýöne weli, baramda men oňa nähili kömek edip biljek? Muhammetgulynyň howatyr berişi ýaly, ikimiziň bir ýazgyda düşmegimiz, elbetde, daş däl. Eýsem nätmeli? Jogap ýok, jogap. Muhammetgula bergim bardy bahanasy bilen, alýanja aýlygymyň ýarsyny ibersem näme bolar? Gaýta oňa peýda ýerine öz boýnuňa-da tanap saldygyň bolmazmy? Gaýgysyz öz oýundan hiç bir netije çykaryp bilmedi. Agşam oňa göwünlik berip ýazan hatyny ertir irden ýyrtyp taşlady. Poçta bilen iberse, polisiýanyň eline düşjegi anykdy. Mary şäherindäki käbir dilmaçlar, ylaýta-da bank üsti bilen ýaňyjyk söwda girişip başlan käbir ýaşlar Gaýgysyzy gowy görýärdiler. Ol şolaryň üsti bilen Muhammetgula diňe bir hat däl, hatda alýan aýlygynyň-da ýarsyny iberdi. Mary şo wagtda Zakaspiýanyň söwda merkezidi. Ylaýta-da oba hojalygynyň esasy ekerançylygy bolan pagtaçylyk örç alyp başlapdy. Şonuň özi bolsa, daýhan köpçüliginiň barlylar tarapyndan doly peýdalanmagyna, käbiriniň çalasyn baýamagyna ýagdaý döredipdi. Hatda şäherde iki-ýeke pagta arassalýan zawod gurap başlanlaram bolupdy. Açlyk näme iýdirmez, dokluk näme diýdirmez nakyl boýunça. Sanlyja baýlar öz kiseleriniň bähbidine urug-tire dawasyny turzup başlapdylar. Bakna halky garaňkyda galdyrmak, gaýduwsyz ezmek üçin geregem şol agzalykdy. Ýeri talaňa salmak. Murgabyň suwuny kim köp almaşak niýet bilen sanlyja baýlar Maryda Utamyş-Togtamyş dawasyny turzupdylar. Şo dawa diňe Mary uýezdinden däl, Zakaspi oblastyndanam çykyp, Daşkent general-gubernatoryna hatda Peterburga-da baryp ýetipdi. Arza ýazmakda, naçalnigiň dilini tapmakda şol dawada dilmaçlar uly rol oýnaýardy. Gaýgysyz Atabaýewi şol dawaň bir ýanyna çekmek niýet bilen baýlar epese çäre görüpdiler. Oňa tylla köşk däl-de, şo döwürdäki ýaşaýyş ýagdaýynyň iň ýokary derejesini wada beripdiler. Hakykatdan-da, Gaýgysyz şo dawagärlerden birine goşulsa, eli uzadan ýerine ýetjekdi. Ahranaň gözedinden sypjakdy. Utamyş ýa Togtamyş pristawlygynyň birinde, belki, dilmaçlyk-da etjekdi. Şeýle bolanda o Muhammetgulyny sanly günde yzyna dolandyrybam biljekdi. Emma Gaýgysyzyň ynsaby şeýle agzalalygyň, agzalalyk netijesinde halk talaňynyň garşysyna işleýärdi. Onuň adynyň ahrana bölüminiň aýratyn depderinde hormat bilen saklanmagam şoň üçindi. Şo döwürde ylaýta-da şol dawada Jepbar horaz atly ak ýal uly rol oýnaýardy. Ol şol adatyny rowaçlandyrmak niýet bilen ahrana agentligini-de gizlemeýärdi. Hatda şo derejesi bilen käbir wagtda öwünýärdi. Gaýgysyzy öz tarapyna çekjek bolanda, esasan şody. Onuň aňlyşyna, bet pikirine görä, öz teklibinden boýun towlan Gaýgysyzyň beýleki taýa ilgezik goşulmagy mümkindi. Adam öz ideýasyna gulluk edýänler diýen pikirden ol halasdy. Şonuň üçinem, Gaýgysyzy häziriň özünde garalamak zerurdy. Şonuň üçin ahrana bölüminde edil günübirin diýen ýaly, ideologiýa frontyndan kowlan öňki mugallym, häzirki bankyň kontor işgäri Gaýgysyz Atabaýew Öküzli çaýhanasynyň içki gizlin otagynda Batmanowlar, Berdiýewler, Derwüşewler ýene kimler bilendir duşuşyp, patyşa garşysyna assyryn wagyz-nesihat döredýärler diýen habar düşüpdi. Ahrana bölüminde Berdiýewlere müňkürlik ýokdy. Batmanow bilen Derwüşlere bolsa anyk bir zat bolaýanda-da ahrana batyrynyp biljek däldi. Olar diňe Marynyň däl, ähli Zakaspiýa türkmenleriniň birinji baýy bolany üçin gubernatoryň ýanynda ýüzledi. Şo ýagdaýdan Jepbaryň habary bolsa-da, belki ýene bir wagtda olara garalyk bolar diýen tama bile görkezipdi. Şonuň üçin ahrana bölümi Gaýgysyz-da häzirlikçe jogaba çekip bilmändi. Eýsem-de bolsa žandarmlar ony gözden salman, her ädimini, hatda her demini derňeýärdi. Durmuşdan maňzyň tagam datman, göwnüň çökgün bolanda, günler adatdan daşary uzan ýaly, örän kynlyk bilen geçýärdi. Eýsem-de bolsa umumy hereket daýanmany üçin iki ýyl aradan eýýäm ötüp gidipdi. Iň soňunda Maňgyşlak bile hoşlaşyp, Nohura dolanyp gelen Muhammetguly gaýgysyzy myhman çagyrýardy. Gör nähili hoş habar. Ýaman habar adamynyň depesinden basyp, demligini daraldýan agyr labyr bolsa, ýagşy habar ajaýyp bir zat bolup, oňa ganat bagladýardy-da, çökgün göwnüňi al-asmana göterýär. Gaýgysyzyň häzir ökjesi ýeňläp, şol şatlygyny bütin Mara jar edesi gelýän ýalydy. Dogrudan-da, şol habar ony adatdan daşary şatlandyrypdy. Ýöne bir Gaýgysyzyň ýaşlygyna garamaz, onda örän goýazy häsiýet bardy. Ol gaýgyda müzzerip, şatlykda bökjekleýän ýeňles adamlar hilinden bolman, gaýgy bile şatlygy bir keşpde başarýan ýigitdi. Onuň daşky görnüşiniň içki duýgusyny habar bermeýşi ýaly, içki syryny gizlin saklamagy-da başarýan adamlar hilindendi. Gaýgysyz. Nohura häzir keýpihon gitmekçidi. Gaýgyly aýrylykdan soň, şatlykly duşuşyk nähili gozgalaň boldy. Emma ýigrenji bankyň häzir iň gyzgalaňly günleridi. Berlen karzyň girdeji prosentini, giren maýaň çykdaýjy bilen tapawudyny derňemek üçin Gaýgysyz häzir ýeňsesini gaşamaga wagt tapmaýardy. Bank ony häzir birje günem sypdyrjak däldi. Şonuň üçin ol Muhammetguly bilen duşuşmagy tomusky rugsat wagtyna galdyrmaga mejburdy. Muhammetgula o diňe birnäçe sözlem hat ýazdy. Eziz dostum! Bägülüň ýapraklary dökülip, tikenleri somalyp galanda nähili aýylganç görünse. Gül gunçasy ýaşmakdan çykan gelniň näzik dodagy ýaly ýyrşaranda, göwün şatlygynyň hiç bir ölçegi bolman, gozgalaňly duşuşygy rugsat wagtyna galdyrmakdan başga çäräm ýok. Demiň dynjyňy al, özüň dürse. Men gurgun. Başarsaň aryň öýjügine kesek oklama. Duşmanyň damagyny pagta bile çalmaga çalyş. Dost-ýarlara menden salam. Gujaklaýan, Gaýgysyz. Şo wagtda çynlakaý bir zat ýazmak mümkin bolmaýşy ýaly, ýönekeý boş söz uzatmagy bolsa Gaýgysyz halamaýardy. Şonuň bilen bile senzura her bir haty, ylaýta-da gizlin depderde atlary ýazylgy adamlaryň hatlaryny siňňin derňäp, her sözüň içinden monjuk agtarýardy. Şoň üçinem Gaýgysyzyň haty gysgajykdy. Gaýgysyzyň gaýgy bilen şatlygy polisiýa aňlamaz ýaly meňzetme bilen paş edýän gysgajyk hatda Muhammetgulyň göwnüni Kap dagyna göterdi. Häzir 30 ýaşyň basgançagyna gadam basan daýaw, owadan ýigit gözüniň öňüne gelip, şo sagadyň özünde Mara bakan ökje göterdem diýen küýe mündi. Gaýgysyzyň käte durmuşy bilen tanyşmak nähili lezzetlidi. Ýöne welin, ony häzir kowum-garyndaş hiç ýana sypdyrjak däldi. Oňa häzir obanyň iň owadan gyzyny alyp berip, ullakan toý tutmaga taýýarlyk görýärdiler. Şonuň bilen bile, sürgünden gele-gelmäne, Gaýgysyza bakan topulsa, žandarmeriýanyň öçgün çyrasyna ýag damdyrdygy boljakdy. Şonuň üçin Gaýgysyzyň gelerine sabyr etmekden başga çäre ýokdy. Ýöne welin Muhammetguly wagty bisarpa harç etmäni söýýän adamlar hilinden däldi. Maňgyşlakda iki ýyllap işsizlik zerarly onuň içini it ýyrtypdy. Häzir ondaky höwes, isleg ölçegsizdi. Emma weli, halk bähbidi üçin edere iş ýokdy. Ol uzak oýdan soň dost-ýarlaryň kömegi bilen, öz hasabyna bir mekdep saldyrmagyň küýüne düşdi. Onuň aňlyşyna hem alan bilimine görä, bala-çagalary okadyp, şolara terbiýe bermekden bir peýdaly zat ýokdy. Polisiýanyň ony iki ýyllap sürgün etmegi, aň-bilim frontundan daşlaşdyrmak üçindigine akyl ýetse-de, häzirki tutjak bolýan tutumy onuň hinini gorjajagyna akyl ýetse-de, Muhammetgulyň başga çäresi ýokdy. Onuň ynsaby ondan şony talap edýärdi. Saýasynda dynç alynýan ägirt çynaryň gapdalyndan o mekdep binasyny tutdy. Iş örän jedelli gidýäni üçin, mekdebiň diwarlary günsaýyn ýokary göterilýärdi. Onuň diwarlary iň soňunda tamam bolup üsti ýapylmakçy bolanda, çynaryň kiçijik bir şahasy oňa päsgel berdi. Muhammetguly ýa ussa öňden aňlan bolsa, mekdebi üç-dört metr aňryrakdan başlamagy mümkindi. Häzir bolsa çynaryň şojagaz şagasyny kesmekden başga çäre galmandy. Haýyr işe zerur bolany üçin oba ýaşululary onuň kesilmegini makul bilipdi. Şojagaz şahanyň kesilmegi bolsa, Muhammetguly Atabaýewiň ömür agajyna palta bolup inipdi. Nohur obasynyň taryhynda ilkinji mekdep, ylaýta-da halkyň çagasynyň gözüni baglaýan, gözüni torlaýan dini mekdep däl-de, durmuşyň güllemegi üçin täze sapak, täze bilim berjek mekdep salnyp gutarany üçin oba adamlary şatlykly toý edýärdi. Halkyň hem Muhammetgulynyň islegine görä, şol gün hakykatdanam dabaraly toýa aýlanypdy. Gazanlar gaýnaýardy. Täze çäýnek hatar gurýardy. Aýtymda göreş gidýärdi. Gelin-gyzlar, ýaş-ýeleňler hiňňillik uçýardy. Nohurlylaryň ýüpek, daraýdan, al-ýaşyl geýim-gejimi ýazyň dürli-dümen öwüsýän gülälegine ogşaýardy. Muhammetgulynyň göwni bu gün ylaýta-da ýaz öwüsýärdi. Halkyň şatlygy ony ganatlandyrýardy. Mekdepden iki-üç ýyllap daşlaşdyrylany üçin, häzir ol täze mekdebiň täze gapysyna täze güýç, täze höwes bilen gadam basjakdy. Halk çagasyna elipbiý öwretmek, täze ruhda terbiýe bermek nähili uly bagtdy. Patyşa inspektorynyň ony indi mugallymlykdan boşadyp biljek gümanam ýokdy. Sebäbi mekdep özüniňkidi. Dilinden, biliminden bolsa kireý islemeýärdi. Aşgabatdan bu gün-erte on sany parta bilen gara tagta geljekdi. Aňyrsy birnäçe ýylyň içinde hat-sowatly ýigitleriň peýda boljagy oňa guwanç üstüne guwanç getirýärdi. Kolonizatorlardan degerli şarpyk datsa-da, emgek göz bile gaşyň arasyndadygy häzir oň göwnüne gelmeýärdi. Öý tutulanda, tüýnükden ýaglyk asylyp towsulýan adata görä, mekdebiň depesinden gyzyl ýaglyk sallap, ýaş ýeleňler yzly-yzyna towusýardylar. Şo wagtda bolsa, Çagylly jülgede at toýnagynyň güpürdisi peýda boldy. Dört sany atly-ýaragly poliseýskiý dazyrdap çykdy. Şowhun şagalaň tapba ýatdy. Toýçy märeke dym-dyrs boldy. Nohur birnäçe minutlap gabyr ümsümligine aýlandy. Diňe poliseýskileriň atlarynyň nally toýnaklary çagylly ýeri şagyrdadýardy. Çakylyksyz gelen myhmanlar örän eýmenç görünýärdi. Dört atlynyň dördüsi-de Muhammetguly Atabaýewiň daşyna aýlandy. Muhammetguly olaryň duýdansyz peýda bolmagynyň näme üçindigini aç-açan aňlasa-da, syr bildirmezlige çalşyp, rus dili bilen sypaýyçylyk etdi. Agalar, toý üstüne hoş gelipsiňiz, düşüň, gadyrly myhman boluň. Poliseýskileriň hiç biri atdan düşmedi. Muhammetgulynyň mürehedine olardan jogap-da bolmady. Diňe olaryň polismeýsteri ýan gapjygyndan bir möhüm hat çykaryp, at üstünde şony okamaga durdy. Merhemetli imperatoryň adyl diwany öz ýetişdiren adamsy Muhammetguly Atabaýewiň ýalňyşyny düzetmek, geljekde peýdaly işde ulanmak niýeti bilen oňa ýeňil temmi berdi. Emma Atabaýew şondan sapak alyp, ýetmez ýerini düzetmek ýerine, din-şerigatyň garşysyna gidip, ruhanylaryň keýpine degip, öwülýä çynary ölümli ýaralapdyr. Diňe nohurlaryň däl, ähli Zakaspi oblastyndaky ruhanylaryň baş götereni üçin Muhammetguly Atabaýewiň işi suda berilýär. Prokuroryň makullamagyna görä bolsa, Muhammetguly Atabaýewi men şu minudyň özünden tussag diýip yglan edýärin. Muhammetguly Polismeýsteriň okan hökümini sözme-söz terjime etmedi. Oňa mümkinçilik-de ýokdy. Diňe halkyň gozgalaňyny biraz basmak niýet bilen sypaýyçylykly mälim etdi. Adamlar rahatlanyň. Siziň maslahatyňyza görä, çynaryň şahajygyny kesenimiz üçin biri arza ýazypdyr. Şonuň sebäbine düşünişmek üçin häzir meni Bäherdene çagyrýarlar. Polismeýsteriň Muhammetgulynyň sözüni kesmegine garaman, dumly-duşdan gopgun turdy. Ony biz özümiz kesdik. Arza beren adam ilden çykan haýyndyr. Çynar biziňki, mekdep biziňki, başgalar oň näme dahyly bar? Geliň biz bulara Muhammetgulyny bermäliň. Juda bolmasa hemmämiz bile gideliň. Halkyň gykylygynyň geň däldigini aňlan polisiýa naçalnigi Atabaýewe höküm etdi. Duran ýeriňizden butnaman, at atlanmagyňyza höküm edýän. Aga naçalnik, men ýetmişli däl ahyryn. Sem boluň. Muhammetguly özüni rahat saklamaga näçe çalyşsa-da, ahyrda iň soňky nokada mündi. Men siziň hökümiňize gulak asamok. Sudy men işiň emele gelen ýerinde, şu ýerde, halkyň öňünde guralmagyny talap edýän. Polisiýa naçalnigi öňňesine galyp gygyrdy. Ah, talap! Diýip, seňrigini ýygyrdy-da, nökerlerine höküm etdi. Muny akyla getirmegiňizi höküm edýän. Poliseýskiniň biri elindäki gamçyny zarp bile inderdi. Onuň şarpyldysy örän önjeýli çykdy. Emma Atabaýew duran ýerine butnaman, gözlerini aladyp seretdi. Halk gozgalaňa düşdi. Gykylyk gopgun köpeldi. Ýagdaýyň eýgilik däldigini aňlan naçalnik olary gorkuzmak niýet bilen bäş oky birden paýradyp ýokaryk goýberdi. Takyrdy dagyň gaýalarynda ýaňlandy. Emma köpçüligiň gopguny oň bilen kesilmedi. Poliseýskiň biri, Atlan! diýip, tüpeňiň teýi bilen Atabaýewiň ýalaňaç ýeňsesine urdy. Gözleri garaňkylan Atabaýew entäp ýykyldy. Nohur obasyny gazaply dymşyk gaplap aldy. Diňe çal saçly bir aýal, Balam! diýip, ony gujaklady. Nohurlary ýasa batyran poliseýskiler Atabaýewi hamirden gyl sogran ýaly edip alyp gitdiler. Youtube Mirasym kanaly. Ýedinji baş. Çaknyşyk. Ajy habar ýyldyrym çaltlygynda ýaýraýar. Gaýgysyz her hili agyr ýagdaýy sabyrly geçirýän bolsa-da, bu saparky aýylganç habar ony aldym-berdime saldy. Onuň oturyp-ha karary ýetmedi, turubam, hatda birnäçe minutlap nirededigini, näme işleýäninem unutdy. Ol öz töwereginde kimiň baryny-da ýadyna salman, ýürek awusy bilen hüňürdedi. Haýyn häkimiýetde hyýanat gör nähili höküm sürýär. Kim köralaka ýaly garaňky hini mesgen edinse, islese o dünýä ýygsyn, islese ol adam öldürsin, patyşa häkimiýetine geregi şol. Kimiň ýagty dünýä gözi düşse, Goňşusyna-da, şo güneşi görkezmek islese häkimiýetiň gyr duşmany. Palta sapy ýaly agaç üçin iliň söýgüli ogluny tutmak, urmak gör nähili wagşylyk. Patyşa hökümetiniň işdäsine sogan dogran gol boýy çynar däl-de, çynaryň gapdalynda güberip galan mekdep ahyry. Ah, sen haýyn çakan! Gaýgysyzyň golaýyndaky hasapçy onuň türkmençe sözlän sözleriniň hiç birine düşünmese-de, keýpiniň weýrandygyny aňlany üçin, oňa teselli bermek küýüne düşdi. Gaýgysyz Serdarowiç, size näme boldy? Gaýgysyz ukudan oýanan ýaly, şo sowaldan soň özüne gelip, nämälim jogap gaýtardy. Aý, hiç zat. Eger başyňyz agyrýan bolsa mende gowy derman bar. Ýok, sag boluň. Uprawlýaşiden ýakymsyz habar eşidäýen-ä dälsiňiz? Ýok, ýok. Gaýgysyz Serdaryç, siz häzir öz akylyňyzda däl. Menden çekinmäň. Alla hatyrasyna aýdyň. Siziň şähdiňiziň açylmagy üçin heý meň elimden gelip biljek zat barmy? Ýok, meň hiç bir zat kemim ýok. Siz menem gozgalaňa salýarsyňyz. Alla hatyrasyna aýdyň, size birden näme boldy? Gaýgysyz uludan dem alandan soň, Hakykatyň bir ýan çetini mälim etmegi zerur tapdy. Oň sesi örän düşük çykdy. Meň bir dostum bardy. Şoň başyna agyr iş düşüpdir. Gaýgysyzyň gürrüňdeşi bütin ömrüni bankda geçiren, hasap-hesibe bişen, gojalan, çukur gözli, äýnekli agras, ýönekeý bir adamdy. Ol gaýgysyzyň sadalygyna, sessiz-üýnsüzligine, diňe öz işi bilen meşgullanmagyna daşyndan guwanýardy. Onuň kilçik däldigine, hiç kimi aldamaýanyna, özgäniň işine goşulmaýanyna çynlakaý üns berip, Ah, adamlaň hemmesi şeýle bolsa bolmaýarmy diýip arzuw edýärdi. Häzir bolsa şol ýönekeý adam agyr gaýgydady. Şeýle goýazy adamyny sarsdyran waka onuň aňryşyna görä eýmenç bolmalydy. Şonuň üçinem oňa nähililik bilen-de bolsa kömek etmek zerurdy. Ýöne weli näme bilen? Alla bilsin. Belki-de onuň harç-harajady ýetýän däldir. Şonuň üçin ol öz kömegini teklip etmegi ýüregine düwdi. Göýä diýersiň, çawuş çakýan ýaly, pyşyrdy bilen sözledi, Gaýgysyz Serdaryç, siz belki bilýän dälsiňiz, men bankda 40 ýyl bäri hyzmat edýän. Maşgalam kän bolmany üçin, kem-käs tygşytlan pulum ýok däl. Siziň alýan aýlygyňyz, harjyňyz bolsa maňa mälim. Dostuňyzyň agyr ýagdaýy üçin, belkem, siz harja mätäçsiňiz. Siz Alla hatyrasyna aýdyň, gerek bolsa, men size pul kömegini berip biljek. Hakyky rus adamsy gör nähili sada. Özi bilen onçakly ham-şam bolmadyk ýönekeý işdeş adamsyna öz kömegini özi hödür edýär. Zerur bir ýagdaýda goňşusyna kömek edip bilse, oň ýüreginde hoşallykdan başga hiç bir garazy-da ýok. Şu ýagdaý gaýgysyz ylaýta-da gozgalaňa saldy. Beýik rus adamsy gör nähili wepaly. Milletiniň kimdigine garaman, ýönekeý adam ol özüne dogan hasap edýär. Ýöne weli, onuň-da ykbaly meňki bilen deň. Men silterleýän patyşa oňam ýüzünden sypanok. Häzir sorap, tintäp görsem, munuň dogan bäşinji ýyl rewolýusiýasy mynasybetli ýa-ha atylyndyr, ýa-da türmede çüýrändir. Şeýle ak ýürekli sada adama minnetdar galmazlyk heý mümkinmi? Şeýle oýlardan soň, Gaýgysyz ol adama minnetdarlyk beýan etdi. Gadyrly agam, siziň dostlarça, doganlarça hoşamaý sözüňiz meni belli beterde gozgalaňa saldy. Maňa meň atamyň ýa-da süýtdeş doganymyň şeýle teklip etmegi mümkin. Men size halys ýürekden minnetdar. Siziň şeýle duýgudaşlygyňyz maňa häzir hemme zatdan gymmat hem örän degerli. Meň alýan aýlygym az bolsa-da, çaý-çörek bilen mydar edýänimiz üçin harjymyz ýeterlik bar. Meň diňe häziriň özünde şo ýoldaşymyň ýanyna gitmegim zerur. Upralýaşşy oňa ygtyýar berjekmi-ýokmy bilemok. Gaýgysyz Serdaryç, isleseňiz siziň ýeriňize ondan men özüm haýyş edeýin. Ol asyl jogaba garaşman, ýerinden galyp elini daldalady. Siz biraz sabyr ediň, häzir oň ýanyna men özüm girip çykaýyn. Aňyrsy birnäçe minutdan dolanyp gelen goja oňa hoşamaý söz aýtdy. Gaýgysyz Serdarowiç, siz häziriň özünde arzaňyzy ýazyň-da, beriň. Gaýgysyz üçünji klas wagonynda Bäherdene barýardy. Bäherden onuň gözüne örän yssy görünýärdi. Ol şo ýerde bäş ýyla golaý ýaşap, ýaş çagalaryň birnäçesine has sowat öwredipdi. Ençeme ýigitler bilen duz-çörek iýşipdi. Häzir ol duýdansyz barsa-da, duralgada onlarça adam garşylap, her haýsy öz öýüne alyp gitmek çäresini görjekdi. Emma gaýgysyz üçin häzir myhmanlyk hözirine guwanmaga mümkinçilik ýokdy. Muhammetgulynyň ykbaly ony dynuwsyz gozgalaňa salýardy. Eýsem-de bolsa ol Muhammetgulynyň häzir türmede oturanyna ynanasy gelmeýärdi. Palta sapy ýaly bir agaç üçin obaň ýeke-täk sowatly adamsyny ýok etmek heý mümkinmi? diýip oýlanýardy. Men belki nähak alada galýandyryn. Aýby näme? Sebäp bilen zyýarat diýen ýaly Muhammetguly mynasybeti bilen nohurly dostlara ýene bir gezek salam bererin. Gaýgysyz duralgada garşylanlar bolsa-da, dabaraly şatlyk ýerine olar ýüzlerini aşak saldylar. Muhammetguly Atabaýew ýeňsesine urlan zarbadan aýňalman, amanadyny tabşyrarly bolanda, obasyna ugradylan ekeni. Gaýgysyzyň Nohura bakan gidişi bu sapar örän gyssaglydy. Bäherdenden Nohura çenli 40 kilometr bolany üçin, atlaryň göwsünden, gulaklarynyň ýeňsesinden der görünýärdi. Olar üç atly bolup barýardylar. Berlen habara görä, dostunyň janyna ýetişmegi-de howp astyndady. Adatdaky şatlykly, şagalaňly nohur dymýardy. Muhammetguly Atabaýew tabydyň üstünde ýatyrdy. Gaýgysyz öz dosty bilen gozgalaňly görüşmek ýerine dyzlaryny epdi-de, diňe emaý bilen ýaňagyny oň sowuk ýaňagyna goýdy. Takdyryň miýesser getirişine görä, ol öz dostuny şeýle bir ýagdaýda garşylamaga, iň soňky gaýdyp gelmesiz ýoluna şeýle bir ýagdaýda ugratmaga mejbur bolupdy. Egninde mekdep dostunyň meýdini göterip barýan gaýgysyz serdar oglunyň ädimi häzir ýönekeý däldi. Onuň Sallanýan gabaklarynyň astyndaky düşbi garaýşynda häzirki döwlet gurluşygyna gaýduwsyz protest görünýärdi. Häzir polisiýanyň derňewi, tintewi-de oň üçin howp däldi. Häzir patyşa diwany ýanyp duran ot bolsa-da özüni şoň urmaga, Kesindini dumly-duşa zyňyp, külüni sowrup geçmäge ymtylýardy. Şol belent duýgy netijesinde bolsa, hiç kime eşitdirmän öz ýanyny kasam edýärdi. Eziz dostum Muhammetguly, sen millionlar hatarynda ýönekeý jan bermän, halk bähbidi üçin gaýduwsyz göreş netijesinde gahrymanlarça gurban bolduň. Gadyrly dostum, seň gözel jesediňi gara ýer gujaklasa-da, Sap ruhuň millionlaň kalbynda ýaşajagyna men şübhelenemok. Göreşde bir ädimem gaýra tesmän, tä maksatly güne ýetýänçäk, halk göçüni bagtly köşge gondurýançak, seň eliňede söweşjegime men hakyky dostluk andyndan and içýän. Gaýgysy iki gezek şarpyk dadan ýeri bolan kiçijik bäherden däl. Dolanyp gelenden soň hatda ägirt bazarly giňiş Marda gysýardy. Ýürekdeş dostdan aýryldygyň üstüne, halkyň güni günsaýyn ýamanlaşýardy. Üçünji ýyla ser uran Birinji jahan urşy öňdenem galak daýhan hojalygyny büs-bütin weýranlapdy. Salgydyň yzy kesilmeýşiniň üstüne, aç daýhany agzyny hatap ýaly açan çinownikler-de gemirýärdi. Diwan işleri bütinleý para-jirä ýugrulypdy. Pul gurpdan düşüp, Ykgyn samana aýlanany üçin işçiň alýan aýlygy maşgalany gury çörek bilenem üpjünläp bilmeýärdi. Şonuň üçin patyşa häkimiýetine närazylyk durdugyça artýardy. Içki Russiýada turýan gozgalaňlaryň ýelgini Türküstana, hatda Zakaspi oblastyna gelip ýetýärdi. Ýomutlar eýýäm gozgalaň turzup, jeza beriji general Madridowyň goşuny bilen söweşýärdi. Aradan salym geçmäkä, Tejende gozgalaň turup jeza otrýady ony bir günüň içinde derbi-dagyn edipdi. Galtamançylyk, ýol urma durdugyça köpelýärdi. 1917-nji ýyl asmandan nem dammany hem, Tejen derýasyna suw gelmäni üçin, ýere taşlanan tohum şonlugyna galyp, hasyl emele gelmäni üçin açlyk aýylganç höküm sürýärdi. Hatda obadaky aç daýhan käbir baýyň urusyny talaňa salýardy. Patyşa häkimiýetiniň şäherde entek demi ýer ýarsa-da, obada düzgün saklardan ol eýýäm ejizdi. Ähli agramyny il üstüne atan frontuň-da ykbaly pajygaly görünýärdi. Doňzuň ölýänçä hor-hor ýatmaýşy ýaly, polisiýa öz işini gowşatmaýardy. Gaýta, şübheli adamlaryň daşyna aýlanyp, olara mojuk şäherler görüp başlapdy. Şo sanda Gaýgysyz Atabaýewiň hem otursa-tursa bütin töweregi allajy gözdi. Gaýgysyz Atabaýewiň Marynyň meşhur adamlary bilen oturyşyp-turuşýany, patyşa hökümetiniň garşysyna gürrüň edýänleri, hatda ýomutlaryň, tejenleriň gozgalaňlarynda-da elleri barlygy barada ahrana bölümine maglumat üstüne maglumat ýagýardy. Şony utamyş-togtamyş dawagärleri başaryp bildiklerinden bir-birlerine zyýan ýetirmek üçin edýärdi. Ahrana bolsa, şo dawany başardygyndan çişirmäge çalyşýardy. Dawanyň hiç bir taýyna goşulman, gaýta onuň il üçin adatdan daşary zyýanlylygy, ony ugrybir ýatyrmagyň zerurlygy, agzybirlik düwüniniň düwülmegi barada elinden gelen çäräni görýän Gaýgysyz Atabaýewi mümkin boldugyça eýmenijiräk hem çalasynrak garalamak zerurdy. Pursat arap ýören Jepbar bir gün onuň bilen ikiçäk duşdy. Ol Gaýgysyzyň pikirini anyk aňlamak niýet bilen, özüne ak guş görkezip ony gepletmek küýüne düşdi. Inim Gaýgysyz, sen biziň zamanamyzyň, öz ilimiziň iň düşünjeli adamsy. Jahan urşunyň gyzgalaňly gidip halk hojalygynyň aýak astyna düşýän wagtynda, marylylaryň tükeniksiz, netijesiz dawasyndan seň akylyň näme kesýär? Agy bilen goňry deňleşen bir tutam mor sakgally Jepbara Gaýgysyz Atabaýew hyrydar çiňerildi. Oýunçy agent syr bildirmezlige çalşyp, özüni nähili asuda görkezmekçi bolsa-da, sarymtyl mawy gözlerindäki hilegär göreçleriň ýeserlik bilen oýnaýanyny saýgardýardy. Soňky ýyllarda Gaýgysyz öz agzyny näçe berk bolsa-da, Muhammetgulynyň ölüminden soň ol özüni saklap bilmeýärdi. Ylaýta-da, Jepbar horazda öňden kituwy bolany, onuň kimdigini bäş barmagy ýaly tanany üçin, onuň bilen aç-açan sözleşmekçi boldy. Jepbar aga, gel ikimiz egri otursak-da, dogry sözleşeli. Ah, indi meň isleýänim şol ahyry. Islegiň şo bolsa, açyk aýt. Mende näme garazyň bar? Toba estagpurulla. Jepbar jögülige salyp, iki elden mor sakgalyny sypalady. Inim, gaýgysyz! O birinden sadap saply jöwher pyçagyny gyzyl çaýylan kümüş gynyndan çykaryp orta goýdy. Duşmanlaň Töhmeti zerarly mende kituwyň bar bolsa, söz bularmada al pyçak böwrümden sanç. Wah diýsem namart boldugym. Gaýgysyz oňa bu sapar gaharly çiňerildi. Jepbar aga, sen kim bile gürrüň edýäniňi bilýäňmi? Jepbar keşbini üýtgetmän, haýýarlygyny dowam etdi. Kim bile bolsun? Özümiň jan ýaly inijigim bilen. Sen nähili oýunçy bolsaň-da, kim bilen nähili oýun etmelidigini oňly bileňok. Sen iň ýagşysy, pursady goldan bermäkäň, Gezligiňi tizräk ýygna. Serdar lakamy maňa atadan galan mirasdyr. Birdenkä ýogsam oslagsyz bir iş bolaýmasyn? Gürrüňdeşiniň gylygynyň geň däldigini aňlan Jepbar samsyklaç gülüp, pyçagyny derrew gynyna saldy-da, howatyryny gizlemek niýet bilen wäşi söz urdy. Namartça bolýyn, sagja bolýyn diýen nakyly men hiç wagtda-da unudýan däldirin. Şu ýerde sen öz häsiýetiňi örän dogry anykladyň. Oňa meň hiç bir sözüm ýok. Eýsem-de bolsa agent özüniň adatlanan diliniň şerebesini saklap bilmedi. Görýän weli inim Gaýgysyz, meň duşmanlarym seni kemsiz içiripdirler. Gaýgysyz oňa dikanlap aýtdy. Seň şu sözüň, Ogram özüne sor, orramsam özüne diýen nakyly ýada salýar. Sen bir zady unutma. Men özüň ýaly satlyk adamlar hilinden däl. Jepbar horaz ýerinden laňňa galyp, adamçy gözlerini aýylganç agdaryp seretdi. Eýsem, seň pikiriňçe men haýyn-da? Şoňa meň hiç bir şübhäm ýok. Örän gowy, örän gowy, ol ýaňsylap gepledi. Meň söýýänim dogry gepli adamdyr. Gaýgysyzam oň özüniňkä görä jogap gaýtardy. Onda ikimiz duşup durus-da. Agent iň soňunda gönertledi. Menem öz pikirimi gizläp biljek däl. Men seni şu güne çenli öz inim hasap eden bolsam, şu günden başlap seni duşmanymyň iň birinji hasap edýän. Sen özüňe häzir bol, soňra ahmal galdym diýme. Gaýgysyz kinaýaly ýylgyrdy. Ýok, Jepbar aga. Sen özüňi beýle kiçeltme. Sen diňe meň däl, ähli halkyň duşmany. Sen bol! Men seň ýaly haýynyň tutma guly däl ahyry. Gaýgysyz oň üstüne abananda agent ýöwselledi. Özüň bile deň bolsaň-a, sen haýyn. Bu sapar öteräk ýalňyşypsyň. Poliseýskilerden birki sanysyny öz ýanyň bilen alyp gelmeli ekeniň. Sen meni Gaýgysyz oňa iki barmagyny uzatdy. Seň ahran agentidigiňi hilegär göreçleň maňa habar berýär. Boljak-da onda! Jepbar çalasyny çykmakçy boldy. Gaýgysyz oňa zarply gygyrdy, Daýan! Ýeňsesine bir gaňrylyp, Eliň ýetse asmany çek diýip, agent çalasyny ökje götermekçi boldy. Emma ýetişmedi. Gaýgysyz onuň donuna ýapyşyp, özüne baka silteý çekdi-de, alkymyna ýapyşdy. Agent pyçagynyň sapyna elini ýetirdi. Emma Gaýgysyzyň görejine gözi ilende, sandyrap başlady. Gymyldaman çiňerilýän ägirt gözler onuň görejine Ezraýyl bolup göründi. Agentiň alkymyna ykjam ýapyşan Gaýgysyz Atabaýew, onuň otyr ýerine oturgyjy hylçylladyp urdy. Ýene dikeltdi, ýene urdy, ýene dikeltdi. Jepbaryň göwresi onuň güýçli elinden ýaýa aýlandy. Agentiň tä ahyrky demine çenli gulagyndan gitmez ýaly gargady. Sen haram doňuz. Özüň ýaly bäş-üç sany pis bilen iliň işini gaýtardyň. Seni, saňa meňzeşleri öldüreniň kesewsi gögerer. Men seni şu duran ýeriňde ýere sokup bilýän. Meň indi hiç bir zatdan, hatda seň ahranaňdan-da eýmenjim ýok. Ýöne seň nejis ganyňa arassa elimi bulasym gelenok. Saňa, saňa meňzeş syrtyny polisiýa diränlere men elbetde buýrup bilemok. Ýöne welin, bu gün bolmasa ertir halk siziň alkymyňyza ýapyşar. Sen haýyn unutma! Şundan soňra bir ýerde meň adymy tutaýsaň, janyňy jähennemde biläý. Kekirdegi kemsiz owkalan agent, aýtjak bolan ýalynjaňly sözüni aýdyp bilmän it ýylgyryşyny edip, iki bükülip entäp gitdi. Sekizinji baş. Kim ýeňdi? Jepbar horaz bilen bolan çaknyşykdan soň Gaýgysyz Atabaýewiň ýagdaýy has agralypdy. Ýylanyň guýrugyny bassaň, ölümli zäherini pürküşi ýaly, agentiň alkymyna ýapyşmak-da ahranaň ýüzüne tüýkürmekden ybaratdy. Gaýgysyz şo gyzgalaňly ýagdaýda soňuny sanmandy. Soňuny sananyň batyr bolmajagy-da oňa aýandy. Ýöne bir ol batyrlyga körlerçe kowalaşýan adamlardan däldi. Onuň şo hereketi diňe Gorkagy kowsaň batyr bolar nakylyna görädi. Eýsem-de bolsa ol öz eden işine ökünmeýärdi. Bir başa bir ölüm bardyr diýip, özüne teselli berýärdi. Ýöne weli hiç kimiň ölesi gelmeýşi ýaly, ylaýta-da, onuň entek ýaşasy gelýärdi. Ol göreşiň aýgytly günleri şu gün-erte başlanaýsa gerek diýip düşünýärdi. Heniz bil tutuşmakaň entäp ýykylmak nähili haýpdy. Ol öz syryny ynanýan adamlaryna ýüregini açyp görkezýärdi. Imperializmiň soňsuz zulumy hem jahan urşunyň weýrançylygy bilen aýak astyna düşen Russiýa, häzir darajyk gazandaky kemsiz bişip, astynyň ody söndürilmese, aňyrsy bir sekuntdan çowup daşjak süýde çalym edýärdi. Günsaýyn örç alýan ýangyny söndürerden bolsa, patyşa häkimiýeti ejiz. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, ýakyn günlerde biz dünýä möçberinde üýtgeşik bir wakaň şaýady bolarys. Jepbar horaz bolsa, ony şo bagtly şaýatlykdan mahrum etmäge çalyşýardy. Agentiň lebziniň-de, ykrarynyň-da, eýgiliginiň-de ýokdugyny Gaýgysyz elbetde bilýärdi. Ýöne welin bogazynyň hyrkyldysy ony biraz akyla getiren bolsa gerek diýip düşünýärdi. Jepbar horaza, hakykatdan-da diňe iki ýol galypdy. Ol ýa-ha ölüminden howp edip, Atabaýewiň aýagyna baş egmelidi, ýa-da öwrenen kärine görä aýagallygyna at çapmalydy. Ýöne weli ol bolar-bolmaza baş egenden, Gerekli ýerinde bir ýerini egip, burnuny şemallatmaga buýsanýan adamlar hilindendi. Şonuň üçinem ol demligi daralan wagtyndaky beren wadasyny ýuwdup, gijäň gündize goşup ýüwürýärdi. Jepbar horaza hem onuň häsiýetine marylylar örän beletdi. Şonuň üçin ondan kim heder etmeýärdi. Gaýgysyzyň ýene başga agasy Agajan arçyn-da ony örän oňat tanaýardy. Olaryň arasyndaky çaknyşygy aňlan badyna, Agajan serdar Gaýgysyza öter-geçer aýtmakçy boldy. Ol öz niýetini gömelteý mälim etdi. Inim, ýamandan boýuňy satyn al diýlen nakyl bardyr. Gaýgysyz oň näme diýmekçi bolýanyna kemsiz düşünse-de, göni jogap bermän wäşilige saldy. Näme, men bankda işleýänim üçin hazynaň açary elimdedir öýdýämiň? Sen meň sözümi kesä sowma-da gönümel düşün. Ananda düşünikliräk edip aýt. Meň göwnüme bolmasa. Seň aladaňy çynlakaý edýän adamlar bar. Senem elbetde ahmal dälseň, dälsiň welin, tilki näçe ýeser bolsa-da, gapandan özüni gorap bilýän däldir. Gorkan öňürder nakylyna görä, sen öz ýurduňy üýtgedäýseň näderkä? Hälden wäşilige salýan gaýgysy çynlakaý sypata aýlanyp, gözleri tegelenip gitdi. Nirä? Oňa maslahat berere meň çakym ýok. Aslynda beladan gaçyp gutulmak mümkinmi? Almany göge at, ýere düşýänçä ýa pelek. Häkimiýet patyşaň elinde bolup durka, pelegiň özem men-ä şoň duzagyndamyka diýen. Öz inisi bilen meýilleş bolmadyk Agajan arçyna şo söz ýaramady. Saňa bilim beren, bizi adam edip, ir sanyna goşan patyşa dämi? Maňa näme üçin bilim berlenden seň habaryň barmy? Elbetde, seni adam etmek üçin. Ýok, sen ýalňyşýarsyň. Men ýalňyşýan? Patyşa häkimiýetiniň maňa bilim bermegi, meň peýdam üçin däl, eýsem näme üçin? Meni boýun zynjyrly köpek edip, küşgüren taýyna bakan hawlamagym üçin. Mälim zat, iýen çöregiň ödemedik günlükçi-de öýde saklanýan däldir. Agam, sen düşün. Men item däl, günlükçem däl. Meňem. Öz düşünjäm, niýetim, maksadym bar ahyry. Saňa öz düşündirip bilmejegimi bilýänem welin, jan urmansoň şendan gelmeli bolýan. Beýle däl agam, men gepe görüňe kemsiz düşünýän. Ýöne seni ideýadan üýtgedip boljak däl diýseň dogry. Seni şo ideýaň alyp ýatmagyndan gorkýan. Gorky diňe aljyraňňylyga salar. Agajan serdar oňa hyrydar çiňerildi. Bank işgärleriniň käbiriniň seni däliräpdir hasap edýänlerinden seň habaryň barmy? Men-ä adama ajy söz aýdaýandyryn öýdemok. Sosializm, kapital diýip öwýän zatlaryňy näme içi bally kemputdyr öýdýämiň? Adamlaň mädesi deň bolanok, agam. Hatda süýt käbir adamyň ýüregini bulaýandyr. Dogrusy men senden gizläp biljek däl. Kapital atly kitabyň suratlandyryşyna görä, men sosializmi ýer ýüzüniň jenneti hasap edýän. Sen salgyma kowalaşýaň. Şoň üçinem käbir adamlaryň saňa däliräpdir diýmegi elbetde geň däl. Seniň öz janyňa haýpyň gelenok. Kimiň ýanynda nähili gürrüň edýäňden habaryň ýok. Sen iň soňunda meň ýüregimi awudarsyň. Dogandan ynjan Agajan serdar sesini çykarman ýüzüni aşak salyp gitdi. Agajanyň aýdyşy ýaly, gapynyň nirededigini saýgartmazlyk, ýeriň öz tebigatyna laýykly bir zat. Emma ýeriň ýüzi äşgär görnüp duran bir zat bolup, göz öz ýetimini seljerýär ahyryn. Şoň üçinem, nirede howp görünse, şondan sowulyp geçmek mümkin ýaly. Hakykatyna seretseň, Agajanyň aýdyşy ýaly, ýer ýüzüniň duzagy has-da aýylganjyrak. Agajan serdaryň berýän howpy, elbetde, dogry. Jepbar horaz, demini sanaýan wagtynda näçe şelaýynlyk etse-de, syrtyna şemal çalanyndan soň ony unutmak mümkindi. Eýsem Gaýgysyz serdar ogly, dost-ýarlarynyň ylaýta-da öz agasynyň teklibine görä, öz ýurduny üýtgedip biljekmidi? Mänä baranda ony kim gorap biljekdi? Nohura gidip, neneň-niçik bolýança, ýeke tutda ýa çöpürli çynarda ýaşabereýin diýse, Muhammetguldan oňa indi hiç bir hossarlyk ýokdy. Russiýa ýa-da patyşanyň bakna ýurtlaryndan birine gidende, ol şo ýerde näme işläp biljekdi? Şo ýerleri näme ahranadan halasmydy? Onuň ýagdaýy indi gutulgysyzdy, dursa-da, gaçsa-da tutuljakdy. Eýsem ol indi nätmelidi? Meseläniň iň kyn ýerem şondady. Ol uzak oýdan soň, ahranaň gözüni çöp atmak küýüne düşdi. Özüni her bir weçden arkaýyn, dünýe aladasyndan mahrum hökmünde görkezip, öýlenmekçi boldy. Gaýgysyz, syratly, owadan ýigit bolany üçin oňa meýil edýän gyz kändi. Onuň aňryşyna görä, oňa öz halkyndan öýlenmek mümkinligi ýokdy. Dünýä ýagdaýyna düşünýän bir adamyň durmuşy, hatsyz-sowatsyz dört tärimiň içinde bukup oturan bir gyzyňky bilen jebis geljek däldi. Bardy-geldi öýlenäýeýin diýende-de, obadan oňa gyz beriljegi gümanady. Papagy näteňet. Ol asyl ors bolupdyr diýilmegi mümkindi. Emma şäher gyzlarynyň oňa ýetip bilse armany ýokdy. Özüniň-de islegi şondady. Ýöne weli durmuş örän çylşyrymly bolany üçin, hüý-häsiýet bir-birine kän jebis gelmeýärdi. Biriniň sulhy alsa, gylygy ondan tesdirýärdi. Agajan serdaryň diňe bir özi bilen däl, oň ogly Sylap bilen-de Gaýgysyzyň pikiri bir ýere birikmeýärdi. Sylap Orenburgdaky kadet korpusyny gutarýan ofiserdi. Emma olar deň-duş bolanlary üçin, bir-birlerini gowy görýärdiler. Gaýgysyzyň Jepbar horaz baradaky çäresi Agajany howatyr salsa, Sylap ony makullaýardy. Şindem kelte gaýdypsyň. Haramzadaň bir ýerini möçükdirmeli ekeniň diýerdi. Gaýgysyz iň soňunda, Sylabyň maslahatyna görä, ahrana naçalniginiň öz gyzy bilen gezip başlady. Şolam elbetde tötänden däldi. Ol öz hereketinden. Ýagynyň daşyndan içi aman diýen nakyly göz öňünde tutdy. Şol hereket örän töwekgeldi. Öňden-de sagadan sanap ýören naçarlygyň ony şol minudyň özünde tutmagy ýa-da gyzyndan geçip bilmän tutmak meselesini Tow giden ýüp ýaly, kem-kemden gowşadyp iň soňunda taşlamagy mümkindi. Gaýgysyz geregi şody. Oňa şondan başga gaçalga galmandy. Larisa Pawlowna gyzlar gimnaziýasyny gutaran, ortadan ýokary, saryýagyz, syratly bir gyzdy. Onuň gözleriniň oýunçy gülümsireýşi, ýylgyranda ýaňaklarynyň çukunagy Gaýgysyzyň gözüne bolmasa bir hili owadan ýalydy. Larisa, hakykatdan-da özüne göwni ýetýän şonuň bilen bile Göwnümi tap diýýän ulumsy gyzlardan biridi. Ol öz öýleriniň ýeke-täk gyzy bolany üçin örän lälikdi. Enesi onuň göwnüni tapyp bilse, dünýäde armany ýokdy. Atasam onuň meýliniň keçjesine gidip bilmeýärdi. Larisa Gaýgysyz bilen tanyş bolan badyna ony öýlerine ündedi. Gaýgysyz şo teklibe garaşýardy. Şonuň üçinem Larisaň ündewini eşiden badyna duşman bilen ýüzbe-ýüz bolmagy göz öňüne getirdi. Şo ýagdaý bir hili aýylganç ýalydy. Biri-birini kezekiň üsti bilen ýenjip, uzakdan kezekleşip ýören adamlaryň birdenkä jebis gelmegi gutulgysyz güýç synanyşygyndan ybaratdy. Şo ýagdaý bir ýandan gelşiksiz, utançly, ikinji taýdan howply bolsa-da, oňa indi arkan tesmäge mümkinçilik galmandy. Dogrusy, Gaýgysyzyň öz äden ädimini gaýdyp almak niýetem ýokdy. Ol diňe sypaýyçylyk etdi. Birdenkä siziň öýüňize tirkeşip barmagymyz, heý, mümkinmi? Larisa gözlerini tegeläp haýran galyjylykly seretdi. Näme üçin mümkin däl? Obada ýigidi gyz bilen görseler, oň aýtmakçy bolan zadyny aňlan Larisa näzik el bilen Gaýgysyzyň agzyna ýapyşdy. Goý aýtma. Bu ýer siziň tozanly obaňyz däl. Larisa hak-hukukdan kesilen bir kenizek bolman, öz erkiniň eýesi bir gyz. Entek, eger meni söýýäniň çynyň bolsa, başga bahanadan el çek. Larisaň mylaýym eliniň ýylysy ýüregine uran Gaýgysyzyň sesi ysgynsyz çykdy. Sen o barada eneň-ataňa aýtdyňmy? Larisa pert jogap gaýtardy, Ýok. Onda? Ondaň näme? Ejeň näme diýer? Näme diýer öýdýärsiň? Hoş gelipsiňiz diýip, güler ýüz bile garşylar. A kakaň? Larisa oňa ähmiýet bermän ýakymly ýylgyrdy. Şo meselede öýüň eýesi aýal bolar. Ikimiz deňem däldiris. O näme diýdigiň boldy? Sen rus, men türkmen. Akmaklyk! Millet meselesine şeýle ýeňil garamak mümkinmi? Maňa millet däl adam gerek. Ataň-eneň oňa nähili garar? Men nähili garasam, olaram şoň ýaly. Kim bilýär? Larisa Gaýgysyzyň sözüni kesdi. Men bilýän. Gaýgysyz şu sekundyň özünde Larisaň goluna düşäýsem, meni burunluksyz işçi gowy diýip oýlandy. Öýüň hojaýyny çaky Sylabyň aýdyşy ýaly, şu gyzyň özi bolar çemeli diýip düşündi. Larisa bolsa şu sekundyň özünde ony idekläp ugrady. Ilki agşamdy. Ülkäniň ir sowulýan gyşy entek ötmändi. Ýyldyzly asmanyň hoştap howasy irki alabaharyň ysyny getirýärdi. Paýtuna goşulan atlaryň narly toýnaklarynyň dükürdisi hem boýunlaryndaky jaňlaryň jyňňyrdysy eşidilýärdi. Emma olar öz töwereklerini unudypdylar. Şeýle hoştap howada Gaýgysyzyň näzli-näzli sözleşip, şirin-şirin dem alasy gelse, Larisa öz söýgülisini ejesine görkezmäge gyssanýardy. Kawkaz köçesinden saga bakan aýlanýan bir ýerde ýeke gat tamly, bagly bir howly bardy. Larisa Gaýgysyzy şoňa alyp bardy. Goňras gür saçlaryndan iki-ýeke ak giren peşeneli doly aýal olary hakykatdan-da hoşamaý garşylady. Hoş gelipsiňiz, geleweriň-de geçeweriň. Myhman otagyna geçenlerinden soň, Larisa öz ýoldaşyny ejesine tanytdy. Eje, tanyş bol, Konstantin Sergeýewiç Atabaýew. Güler ýüz bilen el uzan aýal ýene hoşamaý sözledi, Hoş gördük, oturyň. Larisa öz ejesiniň adyny ozal aýdan-da bolsa, olary öwrenişdirmek niýet bilen ýene gaýtalady, Konstantin Sergeýewiç, meň ejemiň ady Mariýa Mironowna. Mariýa Mironownanyň ýakymlylygy, ylaýta-da kakasynyň öýde bolmazlygy Gaýgysyzda giň göwrümlilik döretdi. Mähirli aýal olara päsgel bermezlik, ylaýta-da öwrenişdirmek niýet bilen kuhnýa baka çykyp gitdi. Larisa bolsa gaýgysyz oýlandyrmaga-da goýman, eýlesine bir geçdi, beýlesine bir aýlandy, wäşi söz urdy, jakgyldap güldi hatda boýundan gujaklap, ýaňagyny ýaňagyna goýmakdan-da çekinmedi. Gaýgysyz öz ýanyndan bu gyz çaky köpi gören, dürli oýny başyndan geçiren bolara çemeli. Görýäs-dä, kim ökde çykarka? Bir okda iki towşan awlanaýmazmyka diýen netijä geldi. Stoluň üstünde çaý, dürli konfet, tagamly iýmit-de peýda boldy. Her babatdan ýakymly gürrüň-de dowam etdi. Gaýgysyz köp geplemeýän, ýüzüni aşak salyp dymyp oturan ýigit bolsa-da, Larisa bir özi däl, ejesinem, hatda Gaýgysyzam gepletdi. Aý, eje! Sen bilýärmiň, Konstantin Sergeýewiç puluň hojaýyny? Mariýa Mironowna geňirgendi. Puluň hojaýyny? Hawa, puluň hojaýyny men-ä. Bazarmykan öýdýän. Konstantin Sergeýewiç bankda işleýär ahyry. Bankda işleýän bolsa örän gowy, ýöne weli, ýeri, welin näme? Bank puluň eýesi bolsa, onda işleýänler keýgim çotuň eýesidir. Hemişe kisesi pulsuz gaýgysyz dogry söze keýp edip güldi. Mariýa Mironowna, şona örän dogry aýtdyňyz. Larisa enesiniň öňe düşdi. Dogrymy, egrimi Kostýa, meň pul bilen işim ýok. Men o barada ýöne degişýän. Mariýa Mironownany pul gürrüňi onçakly gyzyklandyrmasa-da, gyzynyň Konstantini Kostýa etmegi biraz geňirgendirdi. Bular çaky öz düwünçeklerini düwen bolara çemeli diýip oýlandy. Ýöne weli, biziň bagtsyzlygymyza Larisaň bir nokatda durary ýok. Bu gyz öň näçe gezek düwüp çözdi. Belki bu sapar ýerlikli bolaýatda diýip arzuw etdi. Mariýa Mironownanyň arzuwy Gaýgysyzyň aňlyşyna görä ýüze çykarylýardy. Olar ýaňy tanyşyp-tanyşmakalar öz adynyň Kostýa aýlanmagy onam geňirgendirdi. Onuň Larisa bilen aragatnaşygy, häzirki gelen netijesine görä aç gurduň agzyndan sypmak üçin taýak gelýänçä ýumrukdy. Larisanyň bolsa köwşüniň burnundan aňyrsy bilen işi ýokdy. Işsiz aladasyz öz erkli Larisa, gaýgysyz ýekeje gününi sypdyrmaýardy. Hatda gündizine-de bolar-bolmaz bahana bilen banka barmakdanam çekinmeýärdi. Gaýgysyz çendan men ýagyşdan gaçyp damja uçran bolmasamam ýa biridir diýip haýygýardy. Gaýgysyz indi öz ýanyna geçiren, ony asyl erkine goýmaýan Larisa bir gün kakasy bilen-de tanyşdyrdy. Ýogyn murtlary sakgalyna goşulan, gyzgylt sakgaly hatça ýaly iki aýrylan epeý adam gyzynyň hatyrasy üçin ony hoşamaý garşylasa-da, Gaýgysyzyň aňlyşyna görä, şo mylaýymlyk halys ýürekden bolman, bir hili ýasamady. Onuň murtlary biraz ýylgyrýan ýaly görünse-de, çalymtyk gözleriniň gyýa garamagynda bir hili müňkürlik duýulýardy. Gaýgysyzyň gözüne bolmasa, ol söz arasynda ýylgyrmakçy bolanda, gaşlary çytylyp gidýärdi. Şo ýagdaý bolsa öz wezipesiniň hem öz maksadynyň ketjezine hereket edýänini habar berýärdi. Ahrana naçalniginiň ýagdaýy häzir hakykatdan-da çylşyrymlydy. Ol eger öz wezipesine hyzmat etse, Gaýgysyz häzir onuň öýünde däl-de, türmede oturmalydy. Emma Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, onuň erki ahranada däl-de, gyzynyň elindedi. Şonuň bilen bile, patyşa häkimiýetiniň häzirki ýagdaýyny ol Atabaýewden-de has ýitiräk, has çuňňurrak duýýardy. Obalardaky bidüzgünlikler, basybalyjylyk, häkimiýeti äsgermezlik hasabam däl, şäher-de bulaşýardy. Işçiler her bir zat barada aç-açan gygyrýardy. Ýygynçaklar köpelýärdi. Atabaýew hem, şoňa meňzeşleri häziriň özünde basyp bilmeýäni hem şoň üçindi. Ülkede üýtgeşik bir wakanyň ýüze çykmagyny ol Gaýgysyzdan-da ýitiräk duýýardy. Şonuň üçinem ol döwlet duşmany hasap edýän adamsyny öz öýünde öz gyzynyň eline hödürleýärdi. Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, gyzy bilen atasy bir-birinden eýmenişdi. Gyzynyň meýli ony eýerläp münmekde bolsa, gyzynyň gaşy çytylan ýerde atasy onuň ganyny gotur derman etmekçidi. Eýsem-de bolsa, Gaýgysyz häzirki günde olardan el çekmäge mümkinçilik ýokdy. Öz tussaglygyna gol çekilen kagyzyň näme üçin papkada saklanýany oňa aýandy. Şonuň üçinem ol Larisany başardygyndan söýmäge mejburdy. Larisany çyn ýürekden söýýänini bildirmek üçin, käte ata-enesiniň ýanynda-da ogşaýardy. Larisa umuman ogşamazça gyzam däldi. Larisa üçin bolsa şol ähli peşgeşleriň hemmesinden hezzetli hem lezzetlidi. Jepbar horaz hem şoňa meňzeşler ähli gazançlaryny paýlaşýanlary üçin Larisa zada myzahyr däldi. Ol gaýgysyz-da kemsiz geýindirmek küýüne düşüp ýördi. Ýogsam toý bolanda, äri çinownikleriň arasynda ýönekeý sada geýimli ýigit bilen oturmagy özüne namys bilýärdi. Gaýgysyz tanamaýanlaryň ýanynda bolsa ony bank hojaýyny diýip öwýärdi. Daşda nähili gürrüň gitse-de, howpuň içinde bolany üçin Gaýgysyz Atabaýew indi örän arkaýyndy. Gaýgysyzyň häzir döşüni gaýşardyp gezýänine hatda Agajan serdar-da haýran galýardy. Bir gije Gaýgysyz Atabaýew Larisanyň kakasy bilen gürrüňleşip otyrka, duýdansyz ýerden Jepbar horaz gelip girdi. Üç gözüň üçüsi-de bir-birine haýran galyjylyk bilen seretdi. Duýdansyz geleni üçin, Jepbaryň görejinde gorky görünse, naçalnigiňkide gazap görünýärdi. Gaýgysyzyň göreji bolsa naçalnigiň, ylaýta-da agentiň özüni nähili alyp barýany barada höwesjeňlik bile garaýardy. Larisa häzir başga bir otagda özüni bezemek bile meşguldy. Ýogsam ol olaryň göreçleriniň hemmesini birden garyşdyryp taşlardy. Jepbar horaz naçarnikden ygtyýar alandan soň, olaryň ikisi bilenem hyrydar görüşdi. Gaýgysyzyň Larisa bilen arasynyň sazlanýanyny eşideni, onuň tutulmak baradaky höküminiň puja çykarylanyny bilýäni üçin, naçarnige kem ýaramasa gerek diýen niýet bilen ýalynjaňlyga tutundy. Jenap podpolkownik, siz öz myhmanyňyzy belki onçakly ýagyş tanaýan dälsiňiz. Gaýgysyz serdar biziň ilimiziň iň söýgüli ogludyr. Munuň atasy Täç serdar-da bütin ile meşhur kethuda adamdy. Halkyň söýgüli ogluny siziň öýüňizde görenime men özümi örän bagtly saýýan. Agentiň şelaýyn sözi naçarlygyň hoşuna geldi. Ýüreginiň ketjesine bolup. Kiçi dilden bärden aýdylýan sözler gaýgysyzyň bolsa ýüregini gurady. Emma Jepbar onuň bilen kanagatlanman naçalnikden ygtyýar alyp Atabaýewiň özüne ýüzlendi. Adamyny ýüzüne öwmek meňňem ýigrenýän zadymdyr weli, hanym sen meni bagyşla. Larisa gyz bilen baş goşýanyňyza men örän şat. Ýöne weli, seň göwnüňe gelmesin. Ikiňiziň aragatnaşygyňyz tötänden emele gelen iş däldir. Şo işde, ol öz gursagyna dürtdi, şu gojaňam eli ýok däldir. Men eger ýalňyşýan bolmasam, bi guba gyzy sen däl-de, o seni tapandyr. Larisa gyzyň ata-enesine men ozalam seň barada kän gürrüň beripdim. Gaýgysyz öz ýanyndan, Şun-a örän dogry aýtdy diýip tassyklady. Häzirem şulaň öýüne men seni çynlakaý tanatmak niýet bile gelipdim. Bular bilen köpden bäri duz-çörek iýişýänimiz üçin, meň sözüme şübhelenmejeklerine ynanýardym. Gelsem oňat bu ýerde sen özüňem oturan ekeniň, Hudaýa şükür. Inim aýyplaşma, toý ýaly gowy zat bolmaz. Seň alýanja aýlygyň maňa mälim. Göwnüňe başga zat getirmeseň, bäş-üç ýüz toý gatanç goşsam diýýän. Jepbar horazyň ýalançylyk bilen, dürli hile bilen öz daşyna tor gurjak bolýanyny aňlan Gaýgysyz oňa haýran galdy. Öz bet niýetini ýüze çykarmak üçin bäş-üç ýüz däl, bäş-üç müň getirjegine-de şübhelenmedi. Emma Gaýgysyz serdar ogly zähmet çekilmedik girdejini bir püçekçe-de görmedi. Ylaýta-da Jepbaryň garazly pulunyň gan talap edýäni oňa gizlin däldi. Şonuň üçinem ol anyk jogap gaýtardy. Ýok, Jepbar aga. Meň hiç bir zada mätäçligim ýok. Onuň sypaýyçylykly sözüne Jepbar horaz eliň bäri al diýen hökümine düşündi. Inim Gaýgysyz, sen nähak utanjaňlyk etme. Iş salyşýan adamlaň gerimi örän giňdir. Şoň üçinem toý örän uly bolar. Biz bu ýerde türkmen adyny ýitirip bilmeris. Sen näçe sypaýyçylyk etseňem men öz goşandymy goşmaly bolaryn. Oň el çekmejegini aňlan Gaýgysyz iň soňunda dikarynlady. Jepbar aga, dogrusyny aýtsam aýyp görme. Men kişi goşandyny süýt üstüne damdyrylan garaýagdan inaý göremok. Eger-de meň sözüme garaman, meň aşyma nejis goşsaň, eşitmedim diýme. Çyrşagy özüňe ýapyşar. Gaýgysyzyň sesiniň zarply çykanyny aňlan naçalnik, Näme, näme? diýip sorady. Agent Gaýgysyzdan öňe düşdi, Jenap baýar, hiç bir zat ýok. Men naçalnik agaň toýuna biraz goşant goşsak nähili bolarka diýsem, Gaýgysyz serdar ogly ony özünden sorap gör diýýär. Naçalnik hoşallyk bile ýylgyrdy. Dogry aýdýar, toýuň goşandy näçe bolsa, şowhuny şonça uly bolar. Ýüzüne-gözüne seredip, görnetin ýalan sözläp duran adamdan gaýgysyz haýykdy-da, Seni dogran enä nälet diýip käýindi. Şu sekundyň özünde bolsa, enede näme ýazyk bar? Seň şeýle boljagyňy bilen bolsa, o pakyr seň göbegiň ýerine bogazyň kesmezmidi diýip düzetdi. Gün yzyna gün geçýärdi. Larisa bolsa Gaýgysyzy toý gününe gyssaýardy. Gaýgysyz bu gün erte diýip, dürli bahanalary sypýardy. Larisa iň soňunda meseläni üzül-kesil goýdy. Seň göwnüňde başga niýetiň bolmasa, gel ikimiz toý gününi anyklaly. Gaýgysyz oň ugruna kowdy. Wah, Larisa jan, näsini aýdýaň? Meň islegim şol. Şeýle bolsa şu gün fewralyň näçesi? Ýigrimi altysy. Ýigrimi altysy bolsa, Goý, biziň toýumyz martyň bäşine bolsun. Maňa galsa ertiriň özünde guraýjak weli, ýeri, ýeri, näme bahana agtarýarsyň? Şu gün men Sylapdan hat aldym. Sylap? Meň agamyň ogly, Sylap Agajanow. Ol Orenburgda kadet korpusynda okaýar. Ýakyn günlerde gutarýar. Men o barada saňa gürrüň beripdim ahyry. Sylap Agajanow menem sençeräk tanaýan, ýeri onsoň? Ol öz hatynda, Toýy mensiz geçiräýseň, ýüzüňi görmen diýip ýazýar. Larisa, Tüf, oň ýüzüne diýip, laňňa ýerinden galdy. Oň bilen boýdaş galan Gaýgysyz ony geňirgendi. Larisam, ýer, saňa näme boldy? Larisa Gaýgysyzyň elinden siltenjiräp sypdy. Sesem ynjyly çykdy. Men eger ýalňyşýan bolmasam, sen meni aldaýarsyň, seň asyl göwnüň başgada. Gaýgysyz ýalynjaňly etdi. Larisam, sen beýle töhmete nireden toslap ýörsüň? Seň eger ýüregiň sap bolsa, ýazylmaga, toýa näme üçin garşy bolýarsyň? Oň sebäbini men saňa aýtdym ahyry. Sen ýönekeý bahana agtarýarsyň. Iki aý puryja garaşman, dogandan ýüz döndermek seň pikiriňçe nähili? Dogan hiç ýere gaçyp gidesi ýok. Toý o gelenden soň ýene bir gezek edäýeris. Larisa jan, beýle däl. Äwmek şeýtandan, sabyr Rahmandan diýlendir. Aslynda, dälä günde baýram diýen ýaly, siziň üçin her gün toý ahyry. Ikimiziň ýüregimiziň birligi menä doly ýeterlikmikä diýýän. Formal ýazylyşygyň oňa näme goşjagyny, Ýazylmamyzda ondan näme kemiljegini men-ä bilemok. Ah, sen asyl ýazylmaga garyş diýsene. Ony saňa kim aýtdy? Soňky hetde ýeten Larisa onuň sowalyny eşitmedi. Eşitmegem islemedi. Ol öz göwnüne gelenini çekinmän mälim etdi. Görýän weli, men seň baraňdaky hökümi nähak ýatyrdypdyryn. Saňa 24 sagat puryja. Sen eger şo möhletde aýgyt etmeseň, şo hökümi öz güýjüňde hasap edäý. Larisa Gaýgysyzyň jogabyna-da garaşman, tazynjyrap gitdi. Dokuzynjy baş. Gowgaly günlerde. Iň soňky gije. Larisanyň aýgydy süýrenjeňli däldi. Gaýgysyz şol aýgyda köpden bäri garaşýardy. Diňe gelejege umyt baglaýany üçin, bir günüm hoş günüm diýip mydar edýärdi. Indi bolsa ähli çäre bütin pursat gutaryp, diňe birje gije galypdy. Şo gijede bolsa ol öz ykbalyny aýgyt etmelidi. Ol ýa-ha Larisaň tutma guly bolup, burunluksyz idilmelidi, ýa-da ahranaň hökümi ertiriň özünde güýje girmelidi. Larisa bilen ýaşamajagyny ol ilkibaşdan-da bilýärdi. Ol häzirem öňki pikirinden dänmändi. Indi bolsa, ony aldap, gün geçirere mümkinlik galmandy. Ertire bolsa sanlyja sagat galypdy. Şonuň üçinem Atabaýew uzak gije başyny agyrdypdy. Nätmeli? Agajan serdaryň aýdyşy ýaly, şu gijäniň özünde bir ýana ökje götermelimi? Nirä? Gaçgagy kim kabul edip biljek? Kim oňa iş ynanjak? Işsiz ýaşamak heý mümkinmi? Netijede el sermäge ýa ogurlyga ýüz urmaly dälmi? Iýjegi haram bolsa, Jepbar ony ömürlik üpjün etmeýärmidi? Ýa bir ýerde gizlin otla münüp Orenburga, Sylabyň ýanyna gitmelimi? Ýagşy bir hepde oňa myhman boldy. Oň özünden artyk çöregini bir hepdede iýip gutardy, ondan soň? Şo ýerde näme ahrana bölümi ýokmy? Eýsem iň soňunda nätmeli? Gaýgysyz öz sowallarynyň hiç birine jogap tapmady. Uzak oý arasynda Magtymgulynyň iki setiri oň ýadyna düşdi. Ýat illerde aýraçylyk çekenden, ursa-sökse, horlasa-da il ýagşy. Ol näme bolsa-da, öz ýazgydyna boýun sunup, duran ýerinden butnamazlyk kararyna geldi. Diňe şu gün däl, dünýä döräli bäri kime şatlyk, kime gaýgy-gam getirýän günüň ertir nähili dogjagyny, oňa näme getirjegini kim bilýär? Agajanyň aýdyşy ýaly, zyňlan alma ýere düşýänçä ajaýyp işiň ýüze çykmajagy, elbetde, aýandy. Eýsem-de bolsa, dünýä ýagdaýynyň gidişi onuň aňlyşyna görä, patyşanyň aýy-güni dolup diňe duz haky galan ýalydy. Ahrana ony türmä bassa-da, atar ýa uzak ýurda sürgün eder howpuna ynanmaýardy. Ýaman etse hepdemi, aýmy saklar-da diýip düşünýärdi. Şol agyr oý netijesinde bolsa daňa golaý uklapdy. Garyşyk pikirler ondan ukuda-da el çekmän, hatda düýşüne girýärdi. Ol Russiýanyň demirgazyk tokaýlarynda bir ýerde agaç çapýardy. Onuň göwnüne gelşine görä, byçgyň bir gapdalyny tutýan Muhammetgulydy. Olar agajyň ýykylmaga meýil edýän tarapyny seljermän, keçjesinden byçgy salanlary üçin agaç byçgyny dişläpdi. Emma olar oňa düşünmän bir-birlerine igenýärdiler, Sen byçgyny tutýarsyň, goýber ahyry. Ýok, men tutamok, sen tutýaň, goýber byçgyny. Dert-aladalar özlerine ýetik bolany üçin olar gapdallaryndan gelip synlap duran ýagyrlak gojany saýgarmandylar. Ol özüniň ýogyn sesi bilen mälim etdi, Ýigitler, byçgyny tutýan siziň hiç biriňiz däl. Olar duýdansyz peýda bolan goja haýran galyjylyk bilen seredip, biri salam berse beýlekisi, Eýsem kim diýip sorady. Bu siziň öz edýän işiňizden habarsyzlygyň netijesi. Ýigitler oňa ynjyly garap, nämedir sowal bermekçi bolanlarynda, goja egnindäki paltasy bilen baldyr ýogynlygynda bir agajy kesip, kesilýän agajyň byçgyl tarapyna diredi. Tutulýan byçgy birdenkä gowşap gitdi. Byçgynyň çalasyn hereketine görä, mähnet agaç güpürdäp agdaryldy. Şu sekuntda bolsa Gaýgysyz Atabaýew kakylýan gapyň tyrkyldysyna oýandy. Kimdir biri daşardan janyp gygyrýardy, Aç gapyny, gözüň aýdyň! Gaýgysyz daşardaky adamynyň nämäni buşlaýanyna düşünmän, içki geýimde turup, gapyny çalasyn açdy. Öňki ses has şowhunly ýaňlandy. Ak patyşa ýykylypdyr, gözüň aýdyň! Atabaýew şol habaryň uky arasynda çyn-ýalanlygyny seljermän, nähili jogap gaýtaranam duýman galdy. Gaýgysyz ukuly gözlerini giň açyp seretse, oňa buşluk habar getiren Jepbar horazdy. Şonuň üçinem, uky arasynda onuň buşlugyna beren jogabyna ökündi. Kim bilýä, belkem ol prowokasiýa baş urup, öz naçalniginiň tabşyrygyna görä barlap görýändir. Ýogsam Jepbar kim, patyşaň ýykylanyna begenmek kim? Sesini çykarman, diňirgäp duran Gaýgysyzyň şübhesini ýok etmek üçin Jepbar has-da janykdy. Inim, Gaýgysyz, ukudan açyl, şatlan. Häzir ähli köçe adamlary uly dabarada. Gulak goý. Hakykatdan-da, köçede şatlykly owazlar ýaňlanýardy. Agendiň dert-azary elbetde Atabaýewiň şatlanany däldi. Onuň şatlygynyň özüne gaýgy-gam getirjegini ol edil aýnada gören ýaly bilýärdi. Şol buşluk bilen ol özüni şoňa dost görkezip, indiki gün üçin öňünden gam iýmekdi. Gaýgysyz hem oňa kemsiz düşünýärdi. Eýsem-de bolsa hoş habar alyp geleni üçin oňa sagbol aýdyp, geýmini geýinmäge durdy. Bulutsyz asmanda naýza boýy ýokary galan gün nähili görnüklidi. Şol gün diňe bir oňa däl-de, dünýäniň altydan bir topragynda ýaşaýan jemagatlar üçin hoş habar getiripdi. Şo gün Russiýada patyşalygyň soňuna sogan ekipdi. Şol güneşe gözi düşen Atabaýew asuda dem alyp başlapdy. Şol gün ahrana bölüminiň häkimiýeti ýer bile ýegsan edilipdi. Gaýgysyz howludan çykmanka hasanaklap gelen Larisanyň ýüzi örän salykdy. Ol gele-gelmäne ýüzüni onuň gursagyna ýaplap, arzy-hal aýtmakçy, belki uzur ötünmekçidi. Emma Gaýgysyz oňa elini daldyrap, öz aýgydyny mälim etdi. Hormatly Larisa Pawlowna, men siziň şertli tabşyrygyňyzy öz möhletinde ýerine ýetirýän. Men siziň bilen durmuş baglamakdan el çekýän. Baryň-da ataňyza aýdyň, goý ol öz hökümini emel etsin. Larisa aglajak ýaly boldy-da, birdenkä etezlenip oňa gaharly çiňerildi. Arman, men siziň haýynlygyňyzy giç bildim. Bagyşlaň, siziňkini men has öňräk bilýärdim. Aýyby boýun alan ýagşy. Sizi şol hyýanatyň öňüne perde edinmäge men mejbur bolupdym. Bogaz dolan Larisa başga hiç zat aýdyp bilmän, öten gijek gidişi ýaly hasanaklap ökje göterdi. Şo günden soň bir Larisany däl, onuň atasyny-da, enesini-de gören bolmady. Olar assa gaçan namart diýip, nirädir ökje göteripdiler. Fewral rewolýusiýasyndan soň günler bir hili şowhunly, käte gozgalaňly geçýärdi. Ofiserler hem demir ýolçular klublarynda ýygnaklar köpelýärdi. Ýumrugyny düwüp bogazyna bat berýän razy däldi. Döwlet edaralary patyşa häkimiýetinden gitse-de, halk eline geçmän emeldarlaryň, baýlaryň eline geçipdi. Şol edaralarda ýene çinownikler hem şolara meňzeşler höküm sürýärdi. Ýöne weli, umumy häkimiýetiň güýji gaçypdy. Ony jemläp aýtsaň, it eýesini Pişik bikesini tanar ýaly däldi. Ylaýta-da daýhan hojalygynyň haly ýamandy. Umuman, halk hojalygynyň hem dört ýyla ser uran jahan urşunyň zarbasynyň üstüne bu ýylam asmandan nem dammaýardy. Murgabyň hemişe şu günler agzy-burny bilen dolup akýan derýasy häzir taňkyrap ýatyrdy. Tejen derýasy ondanam ýamandy. Şonuň üçinem aç daýhan şähere eňňit edýärdi. Ondan-mundan azdan-känden gelýän azyk daýhana ýetmän, diňe şähere siňýärdi. Onda-da söwdagärleriň elinden geçýäni üçin zähmetkeş oňa iki esse pul tölemelidi. Puluň güýji bolsa samanyňka dönüpdi. Şo ýagdaýy seljerýän, şol barada alada edýän-de ýokdy. Bir gün başga raýonlardan, obalardan gelen wekilleriň gatnaşygy bilen Mary şäherinde umumy ýygnak boldy. Ýygnak Kerenskiniň hökümetiniň buýrugyna görä, urşa kömek üçin obalardan mal, harç, harajat toplamak baradady. Şo ýygnakda söz alyp Atabaýew münbere çykdy. Şeýle köp märekeli ýygnakda sözlemäge adatlanmany üçin, oňa aýtjak bolýan zadyny kebşirlemek aňsat däldi. Eýsem-de bolsa goýýan meselesi anyk hem dogry bolany üçin ol düşünikli sözledi. Jemagatlar! Uruş hem oňa kömek barada biz indi dördünji ýyl bogaz ýyrtýas. Uruş üçin daýhanyň içegesini sowran ýaly, baryny-ýoguny dartyp alýas. Uruş zerarly, işçi maşgalasy gara çörege zar galdy. Biz patyşa agdaryldy. Ülkämizde rewolýusiýa emele geldi. Azatlyk şöhle saçdy diýip guwansak, gürrüň ýene şo dilegçilik, ýene şol talaňçylyk barada gidýär. Şeýle rewolýusiýanyň kime gerekdiginiň baryny Patyşa hökümeti bilen Kerenskiň hökümetiniň arasynyň tapawudyny men-ä bilemok. Iki-üç ýerden garşylykly ses çykdy. Rewolýusion hökümete töhmet! Münberde sözleýän patyşa çinownigi, patyşa tarapdary, bozgakçy! Demagog! Pikiri ketçe adamyň münberden zyňmak gerek! Giň zalyň içinde gopgun ýaňlandy. Galat aýdýarsyňyz! Atabaýew umumy halk dili bilen sözleýär. Kimiň janyna haýpy gelmese elini degirsin. Atabaýew çekinmän sözle. Stoly ýumrugy bilen ýenjýän başlyk märekäni zordan köşetdi. Atabaýew dowam etdi. Sepen tohumy gögermän, gargalara iýmit bolan daýhanyň häzir burnuny tutsaň jany çykjak. Dişi gök çöpe degmedik arryk mal müňläp gyrylýar. Obalarda maslyk ysyndan durar ýaly däl. Açlyk günsaýyn höküm sürýär. Şu günki mazaryň reňki solmanka ertir oň gapdalynda ýüzüsi peýda bolýar. Aç daýhan şähere dökülýär. Ajyň aňy bolmaz nakylyna düşünmek isleseňiz, bazara çykyp görüň. Daýhan häzir tamşanlara bir zat tapsa, it etinem, eşek etinem saýgaranok. Şeýle ýagdaýda oňa kömek etmek, ony goldamak ýerine, gaýta ondan ýene zat talap etmegi haýsy ynsap kabul eder? Gaty dogry aýdýarsyň, edil ýüregim bolduň. Sag bol, Atabaýew! Aýdyber, aýdyber! Ýüzüniň derini çaran Atabaýew dowam etdi. Sygry iýmlemeseň süýt berenok. Daýhandan galla talap etmek üçin, öňi bilen oň özüni doýurmak, tohum bile üpjün etmek zerur ahyry. Örän mamla söz! Häzir ne iş bar, ne-de iliň aladasyny edýän bar. Şa öldi, ýurt talaňa düşdi diýen ýaly, ondan-mundan gelýän azyk harytlary-da Hannasdan eline düşýär. Sebäp bilen ýygnanan şu ýygnakdan peýdalanyp, men çynlakaý mesele goýasym gelýär. Ýene dumly uçdan dürli gykylyk çykdy. Gün tertibini bozmaga kimiň haky bar? Täze meseläni täze ýygnakda goýarsyň. Zaldan biri ýumrugyny düwüp gygyrdy. Kim aýtdy düzgün-tertip gorajak bolýan? Hany şony maňa-da bir görkezseňiz-le. Aç garnyňam bir tertibi bormy-aýt? Oblastdan gelen graf, münbere dazyrdap çykyp, Atabaýewi bir ýana silterläp, özüň orun almakçy boldy. Emma ony duran ýerinden butnadyp bilmän, gapdalyndan boýun uzadyp gygyrdy. Döwlet möçberindäki meseläniň gapdalyndan mesele goşup, ony gowşatmaga men ygtyýar beremok! Dumly-duşdan çykan gykylyk oň sözüni kesdi. Sen kim-aýt? Ak patyşaň agtygy bolaýmasyn? Ýok etsene-aýt, burun sümüklini! Atabaýew, pyz gapdalyňdan! Näme meseläň bolsa aýt, Atabaýew, çözesi gelmeýän çyksyn ötäýtsin. Durdugyça güýjeýän gopgun gykylyk ýatýança, Gaýgysyz märekä göz gezdirdi. Onuň aňlyşyna görä, garşylyk görkezýänler täze donlular, çişik adamlardy. Onuň gözüne bolmasa bir burçda gysylyp oturan Jepbar horaz ýanyndakyň böwrüne türtüp meçew berýärdi. Zaldaky oturanlaryň köpüsi bolsa edilýän teklibiň tarapdarlarydy. Şonuň üçin ol gerinme bahanasy bilen gollaryny gerende, ýanyndaky graf münberden towlanyp gitdi. Ýene gopgun göterildi. Hakyndan çykdyň! Hüliganlyk! Äsgermezlik! Tiz köpüň göwnünden turdy. Hökümet adamsyna el gatmak, oň ýüzüne tüýkürmek dämi näme-aýt? Bize aýt, seň şo hökümetiňi tanamzogam. Saňa ony tanatsa bolar, eliň ýetse asmany çekaý. Zaldakylaryň köpüsi aýak üstüne galyp, märeke gykylyk gopgunly dargarly göründi. Başlygyň stoly ýenjýän ýumrugy ejizlik edýärdi. Märekäni köşetmek üçin ellerini galgadyp, Atabaýewiň özi-de kömekleşmeli boldy. Atabaýewiň sözüniň iň soňunda ýene mümkinçilik döredi. Azdan-köpden gelýän azyk hem azyk harytlar hannasdan, peýdakeşleň goluna düşmän, ýetdik mukdaryndan adyllyk bile paýlanyp, gös-göni ilatyň özüne barar ýaly, Biz galan pursady goldan bermän, şu ýeriň özünde azyk-owkat komitetini gurmagymyz zerur. Aý, berekella! Ol öz teklibiniň yzyny artdyrdy. Azyk-owkat harytlaryna diwan çinownikleri goşulman, diňe şu komitet doly hukukly bolmaly. Halkyň isleýäni edil şoň özüdir. Meň aňlyşyma görä, ilatyň aladasy diýilýän ine şu. Beýle komitetiň geregi ýok. Galat aýdýarsyň. Pursatdan peýdalanan Atabaýew başlyga ýüzlendi. Hormatly başlyk, bidüzgünlik emele gelmez ýaly, şo teklibi sese goýmagyňyzy haýyş edýän. Başlyk nobatdaky turjak gopguna maý bermezlik niýeti bilen derrew ýerini galdyrda mälim etdi. Kimde-kim şo teklibe razy bolsa goluny galdyrsyn. Zalyň içinde ýokary galan el edil sazyň gamşyna çalym edýärdi. Ýatyryň, kim garşy? Soňraky galan el, edil 70 ýaşlyň diýşi ýaly, birki diýip sanaýmalydy. Şo ýygnaga bir söý bilen düşen tejenli bardy. Onuň ady Myrat Agalyýewdi. Orta Aziýany galla bilen üpjünleýän hojaýynlaryň birnäçesi Tejende ençeme wagon gallany ammara basyp, iki batmanyny bir düýeden ýa bir haldan çalyşýardy. Gelin-gyzlaryň şaý-sepleri hem şolaryň doýmaz-dolmaz sandygyna gelip girýärdi. Olaryň käbiri aç daýhana bir gadak ýarym gadakdan göterimine berip, olaryň hukuklaryny satyn alýardy. Açlyk Tejende Mara garanda-da has aýylganç bolany üçin, daýhanlar aňyny ýitiripdi. Işsiz aç daýhan köçelerde sümsünýärdi. Obada ölüm howpuny unudanlar baýlaryň urularyny ýarýardylar. Ondan-mundan gelýän azyk harytlar, daýhana ýetmän dilmaçlaň, peýdakeşleň eline geçýärdi. Şo ýagdaýy göz öňüne getiren Myrat, Ah, şeýle komitet Tejende gerek eken diýip arzuw edýärdi. Şo wagtda märekäň bir ýerinden ýangynly ses çykdy. Atabaýew näme münberi kireýine aldymyka? Atabaýew elini daldalap, iň soňky sözüni aýtdy. Meň soňky sözüm şeýle. Ýygnak komitet guramagy makullady. Şu ýeriň özünde şo komitetiň başlygyny hem çlenleri saýlamak zerur. Atabaýew münberden düşende, başlykdan izin alman, münbere Jepbar horaz baryp çykdy. Şo ýerdäki oturanlardan diňe bäş-üç adamdan başga hiç biri ondan oňňullyk tama etmeýärdi. Emma döwür üýtgäni üçin göwne gelmez zatlaryň bolmagy geň däldi. Patyşanyň ýykylanyny habar bermäge gyssanýan adamdan her bir zat tama etmek mümkindi. Ol diňe şu güni däl-de, örän uzagy seljerip, şoňa görä hereket edýän adamlar hilindendi. Ahrana agenti diýip, oňa soňky günlerde dil ýetirýänlerem ýok däldi. Şonuň üçinem ol münbere çykan badyna elini galgadyp, Adamlar! diýip gygyrdy. Azyk-owkat komitetine başlyk bolar ýaly, biziň uýezdimizde diňe ýekeje adam bar. O hemmäni bir gözde görjek adalatly işeňňir, örän sagdyn adam. Ondan oňurlyk tama etmeýänlerden biri içiniň ýangyjyna ýaňsa galyp, oň öz adyny tutup gygyrdy, Jepbar horazmy? Ýok, ýok! Meň görkezen adamymy bir agyzdan saýlajagyňyza meň hiç bir şübhäm ýok. Kim aýol? Men Mary uýezdiniň azyk-owkat komitetiniň başlyklygyna Gaýgysyz Atabaýewi teklip edýän! El çarpyşyk zalyň içini ýaňlandyrdy. Ýüregen it öý eýesine myhman getiren akyly ýada salan Atabaýew. Men öz dilinden bela galdym öýdýän diýen oý bilen, münbere çykaga-da boýun towlamaga meýil etdi. Emma el çarpyşyk şowhunly gopgun oňa gymyldamaga maý bermedi. Komitete çlenlerem saýlanandan soň, dargaşyp barýan adamlaryň öz aralarynda gürrüň edýärdi. Beh, her ýerde batyrlyk adam bar-aýt. Elbetde bar, bolmasa kyýamat gopaýmajakmy näme? Şu Gaýgysyz Atabaýew diýip meň-ä birinji eşidişim. Sen ony birinji gezek görýän bolsaň, biz oň kömegi bilen bankdan ep-esli pulam alandyrys. Be, onda näme oň şu wagta çenli sesi çykmaýardy? Sen aýt, dünýäden habarsyz ýaly-la. Gürrüňdeşe şo söz gatyrak degen bolar çemeli. Bä, sen hemme adamyny özüň ýaly köp bilmiş hasap etme-how! Jepbar horaz başlyk deýin arkalaryny agalaryna diräp, Arassa adamlara maý berdilermi näme? Sen nätdiň-aýt? Öňe çykyp ilki bilen oň adyny tutanym Jepbar horaz dämi näme? Şoň bilen ol ony özüne saý edinmekçidir. Ýa-da açmaňyz pişik ýaly tagamly, girdejili harytlara ysyrganmakçydyr. Men eger ýalňyşýan bolmasam, Atabaýew diýlen adam kişiň hakyny kişä iýdirer öýdemok. Kişi gazap däl. Hatda oň özem kişi hakyny duzunam datmaz. Sen ony nirden bilýärsiň? Men bankdan pul karz alamda, şo ýigit oňat kömek etdi diýip, halwa-palwa alarsyň diýen bahana bilen bir rupiýa pul uzatdym. Ýeri onsoň? Şonda meni tüýs masgara etdi. Men dost, gedaýam däl, parahoram däl. Işgärleri para-jira öwredýän asyl siz özüňiz ekeniňiz diýip käýedi. Bir rupiýany belki az görendir. Jepbar horaz 5000 manadam hödürlänmiş. Bä, şonda-da almanmy? Meň eşidişim ýalan bolmasa, gaýta oň kekirdigine ýapyşyp, bokurdagyny owkalapdyr. Şoň hakyndan çykypdyr. Bu haramzada patyşa wagtynda ile ot ýakdyrdymy näme? Henizem ol öňe düşüp höküdiklän bolup ýör. Sen näme ýaňy Atabaýewiň aýdanyny eşitmediňmi? Horaz barada ol zat aýtmady ahyry. Men-ä patyşa bilen häzirki hökümetiň tapawudynyň barynam bilemok diýmedimi näme? Men-ä dogrusyny aýtsam, patyşaň öldürilenine-de onçakly ynam edemok. Kerenskiniň hökümetine daýhanyň-da berýän bahalary şeýledi. Onunjy baş. Bir günüň wakasy. Oktýabr rewolýusiýasynyň tolkuny diňe bir Russiýa topragyny däl, bütin dünýäni çaýkapdy. Üýtgeşik özgeriş taryh sahypasyna altyn hat bile ýazylypdy. Russiýa topragynyň hemme ýeri bilen bir hatarda bakna ülkelerde-de, hatda Zakaspi oblastynda-da, Mary uýezdinde-de häkimiýet sowet goluna geçipdi. Azyk-owkat komitetiniň başlygy Gaýgysyz Atabaýew-de sowetiň çlenidi. Ýöne weli sowet çlenleriniň arasynda, hemme ýerde bolşy ýaly Maryda-da çinowniklerdenem, baýlardanam her tüýsdäki, her reňkdäki adamlardan bardy. Kada-kanunlar, hökümet düzgünleri esasan Leniniň görkezişi ýaly dowam etse-de, ähli işi sowet häsiýetine laýykly alyp barmak örän kyndy. Meseläni öz islegine görä dumly-duşa dartýanlar kändi. Ýöne weli azyk-owkat meselesinde Gaýgysyz Atabaýew örän berk durýardy. Azyk-owkat işgärleriniň berýän häsiýetine görä, onuň polat kanuny bardy. Ol dumly-duşa hatlar, telegrammalar ýagdyryp, Daşkende, Aşgabada, Bakuwa adamlar iberip, gerek ýerine özem gidip, azyk harytlaryny mümkin boldugyça köpräk almaga çalyşýardy. Şo günlerde Zakaspi oblastynda azyk-owkat iň ähmiýetli meseledi. Şonuň bilen bile, emejen peýdakeşleri. oňa golaýlaşdyrman, mümkin boldugyça olaryň seňrigine kakýardy. Açlyk, gytlyk zerarly girdejiň özeni şonda bolany üçin, ot gören kebelek ýaly ähli hannaslar özlerini şoň üstüne oklaýardylar. Gaýgysyz Atabaýew bal tutan barmagyny ýalar nakylyna eýermeýän, öz hak-hukugyna örän jür adamdy. Şo wagtyň aýlygy ölçeglije bolup, puluňam gurby bolmany üçin ol hemişe bir geýimde gezýärdi, täzelenmäge mümkinçilik ýokdy. Emma ýagdaýdan habarsyz käbir adamlar bolsa, dünýäniň harydy elinden geçse-de, Gaýgysyz indi bir ýyldan artyk geýimini täzelänok. Çak ol örän husyt adam bolara çemeli diýip oýlanýardylar. Onuň öýünde köplenç wagtda öýlänlik ýogundan olaň habary ýokdy. Atabaýew Oktýabr rewolýusiýasyndan soň Natalýa Petrowna Kuznetsowa diýen bir gyza öýlenipdi. Durmuş biraz oňatlanan, rahatlanan ýaly bolsa-da, entek bol-elinlik ýokdy. Şonuň üçinem olaryň öýünde agşamlyk bolsa, ertirlik tapylmaýardy. Gaýgysyz bir gün işe ugramakçy bolanda, atymy ýetmedik solan çaý bilen kiçijik bölek çal çörekden başga hiç zat ýokdy. Hatda gant gaby-da taňkyrap boş ýatyrdy. Ýag, peýnir diýen ýaly zatlar şol öýe birnäçe wagtdan bäri myhmanam bolmandy. Üç-dörde bölünen ujypsyzja çöregi bolsa, Gaýgysyz bir agyzda ýuwdup biljekdi. Natalýa Petrowna onuň garşysynda oturyp ep-esli oýlanandan soň oňa iň soňunda habar gatdy, Kostýa, sen nähili adam? Nataşaň näme diýmek islänini aňan Gaýgysyz ýönekeý ýylgyrdy. Edil öz görşüň ýaly. Seň öýüň bary, maşgalaň bar, heý, ýadyňa düşýämi? Atabaýew ýene öňki äheňde jogap gaýtardy, Nataşenka, seň göwnüňe gelmesin. Sen hatda iş arasynda meň gözümiň öňünden gidýän dälsiň. Nataşaň sesi biraz ynjyly çykdy. Şeýle bolsa, stoluň üsti seň gözüňe ilýärmi? Gaýgysyz bu sapar dogry sözledi. Göz ilmez ýaly munda üýtgeşik zat ýok ahyry. Meňem aýtjak bolýanym şol. Mesele olaň ikisi üçinem anykdy. Şonuň üçin Gaýgysyz bu sapar janygyp sözledi. Näme? Men alýan aýlygymy başga ýana äkidýändir öýdýämiň? Seň näme agyz dolduryp aýdar ýaly aýlygyň barmy? Eýsem näme diýmekçi bolýaň? Ähli uýezdiň azyk harydy seň eliňden geçerde, sen öz öýüňde aç otyrmyň? Näme? Ogurlyk et diýmekçi bolýamyň? Zerurýet üçin iki gadak azygy bagasy bile alaňda ogurlyk bormy? Şol iki-üç gadak azyk diňe bize gerekmi? Il bilen meň ne işim? O nähili beýle? Nataşa gaharly gepledi. Taňry bäş barmagam deň ýaradan däldir. Men-ä jähennem göli, garnym doýmaýany üçin sen edil elipbä dönüpsiň. Ynha, seret. Bir tamşan ýanyň iki agyz gury çörek. Tä nahara çenli duz datmaýanyňam maňa mälim. A nahar bolsa? Nataşaň yňdarmadygyny näçe bilse-de, onuň göwnüne zat getirmezlik üçin gandyrmaga çalyşdy. Nataşenka. Sen düşün ahyry. Açlyk belasy indi bir ýyla golaý mazarystana mergiden-de köpräk adam alyp barýar. Sen şu ýerde önüp-ösen gyz. Heý, şu wagta çenli türkmen gedaýyna gözüň düşüpmidi? Açlyk aňy, taryhy ulumsylygy hem ýitirýäni üçin, häzir köçä çyksaň, el serýäniň aňyrsy ýok. Il aç diýip, bizem indi syryljyraýmalymy? Sen il aglasa agla, il gudurasa gudura diýip eşitmänmidiň? Men ýene gaýtalaýan, ilde meň işim ýok. Gaýgysy iň soňunda çydamady. Oň sesi aýgytly çykdy. Akmaklyk! Ah, şeýle diýsene! Nataşa tazynjyrap galdy. Sen-ha akylly bil, ha-da akmak. Şöýden ýa açlyk çykar, ýa-da men. Goş akmaklyk. Nataşa ýüzüni tutup, horkullap, beýleki otaga girende, Atabaýew ýapbyjyk papagyny çümre geýip, galyň portfelini goltuklap işe gitdi. Işde azyk-owkat komitetiniň gowgasy has-da köpräkdi. Dürli ýerden talap, dürli haýyş bildiren işgärler eýýäm hyryn-dykyndy. Barary başga ugur tapman gelen dilegçiňem sany ýokdy. O gapyda görnen badyna berlen Garazly salam otagy ýaňlandyrdy. Nobata ermek diýen berk kanun höküm sürmedik bolsa, adamlar ony tüýt-müýt edip giderdili. Ol öz ýanyndan, Nataşany bir gün şu ýerik alyp gelmek gerek eken diýip oýlandy. Petekesine bir zat oklamaga ymtylýan açlar-da, bähbit araýan doklar-da, edil ýylanyň gözi bilen jadylanan torgaý ýaly, azyk-owkat komitetiniň hem onuň ammarlarynyň, dükanlaryň töwereginde pyrlanýardylar. Aç ölmez özi üçin bir zada ymtylsa, dok özüniň dolmaz nebsine azyk agtarýardy. Atabaýew özüni näçe hüşgärdirin hasap etse-de, oňa ýeň astyndan burnuny sokýan tilkiler ýok däldi. Hatda örän geň zat, Jepbar horaz-da bir ýerden temegini sokupdy. Otsuzlyk. Iýmsizlik zerarly, obada mal mülemma gyrylýardy. Düýe, sygyr näçe arryk-da bolsa, çigit ýagyna çirkirip berseň, aja kemsiz ýürek sowulýardy. Gyrlyp ýatan maly bolsa bir zat emleseň-emlemeseň berilýärdi. Jepbar şo işde ukyply bolany üçin, sowet çleniniň çynlakaý teklibine görä, obalarda mal taýynlyk işinde işleýärdi. Ajy doýurmakda, şol işde onuň eden işi hakykatdan-da kändi. Şonluk bilen ol öz wepalylygyny ynandyrypdy. Eýsem-de bolsa, aslyna belet adamsyna Atabaýew onçakly ynanmaýardy. Onuň işini mümkin boldugyça derňeýärdi, ynamdar adamlaryna tabşyrýardy. Ilki bilen özüni aldyryp, ondan soňra önjeýli işe baş urjagyny ýadyndan çykarmaýardy. Häzire çenli adamçylygyň, abadançylygyň gyrasynda görünmeýän Jepbara meňzeş adamlardan oň tamasy şeýledi. Işliler dilegçilere biraz köşeşenden soň, oňa stoluň üstündäki doly papka göz gezdirmäge mümkinçilik döredi. Şol dokumentleriň arasyndan bir hat çykdy. Şol hat diňe Jepbar horaza degişlidi. Atabaýew ony üns berip okady. Ýoldaş Atabaýew! Siziň gaýratyňyz, tutanýerligiňiz saýasynda iliň köpüsi ölümden sypdy. Halk size jan-dilden minnetdar. Şonluk bilen siz halky sowet häkimiýetine, soweti bolsa halka golaýlatdyňyz. Bu gün müňlerçe agyzda ýaşasyn sowet häkimiýeti diýen alkyş ýaňlanýar. Ýöne weli men bir zada haýran. Siz Jepbaryň kimdigini kemsiz tanap durup, näme üçin oňa şeýle uly iş ynanýaňyz? Siz onuň düzlügine, wepalylygyna belki telpek goýansyňyz? Şeýle bolsa, öte ýalňyşýaňyz. Siziň şol ýalňyşyňyz zerarly, sizi oňly tanamaýan adamlardan käbiri, äý, girdejini deň paýlaşýandyrlar. Ýogsam, heý-de horaza zat ynanmak bormy diýip, sizi kisäňizden kezekleýärler. Men size Jepbar horaz barada ýekeje bir hakykaty mälim etmekçi bolýan. O kabul ediji bilen agyz birikdirip, diňe soňky bir hepdäň içinde 20 sygyr bilen 30 düýäň özüni däl-de, diňe sanyny geçiripdir. Ýüzläp hojalyga aýlap iýmit boljak 50 malyň girdejisini ol öz kisesine urupdyr. Meniň anyklan şu hakykatym onuň pyssy-pyjurlygynyň belki bir bölejigidir. Siz eger meniň sözüme ynanmasaňyz, pylanlardan sorap görüň. Meň aňlyşyma görä, Jepbar horaza hem şoňa meňzeşlere diňe sowet edaralarynda däl, hatda açyk howada-da orun bolmaly däl. Şo haty ýazan adama Atabaýewiň hiç bir weçden şübhesi ýokdy. Şonuň üçin ol Jepbar horazyň häziriň özünde tutulmagyny talap edip, milisiýa naçalnigine hat ýazdy. Birdenkä bolsa ýok. Diňe şu hat ýeterlik dokument däl. Çynlakaý barlap, baryny subut edip, ondan soňra çäre görmek gerek diýip karara geldi-de, ýazan hatyny ýyrtyşdyryp taşlady. Şo sekuntda bolsa Jepbar horaz gelip girdi. Ol salowmaleýkimini gutaryp-gutarman şelaýynlyga ýüz urdy. Inim Gaýgysyz, seň ýüzüň diýip aýtdygym däl. Halk sowet häkimiýetiniň gapysyny sowetde däl-de, azyk-owkat komitetinde diýip düşünýär. Atabaýew onuň diňe iki dodagynyň arasyndan çykýan ýalynjaň sözüne çydamady. Dur, dur. Jepbar gaýta batly ses beri dowam etdi. Sen şu gün ha ilerki dagy agdarmaly diýseň, halk seň yzyňdan galjak däl. Ýagdaý bilen. Janlaryny Ezraýylyň penjesinden sypdyran garrylar-da, ýaşlar-da diňe saňa minnetdar. Atabaýew onuň soňsuz uzajak sözüni çynlakaý kesdi. Jepbar aga, şeýle ýuwan sözüň kime geregi bar? Men seň ýüzüň diýip aýtdygym däl diýip aýtdym ahyry. Ondan iň ýagşysy, şäherden gidýän azyk harytlarynyň obalara nähili ýetýäninden, ylaýta-da soňky hepdede näçe mal geçireniňden gürrüň ber. Azyk harydyna dogrusy keseden barmagyny uzadyp bilýän adam ýok. Şo barada seň döreden düzgüniň polatdan-da mäkäm. Maly men-ä soňky hepdede hasam köpräk geçirdimmikäm öýdýän. Gaýgysyz gapdalyndaky kagyzlardan birki sanysyny agdaryp, ýönekeý sanlaryna göz gezdirdi-de Jepbar hoza çiňerildi. Ammarçylaryň, naharhana direktorlarynyň berýän maglumatlaryna görä, etiň çeküw sany soňky hepdede has azalan ýalydy. Gaýgysyzyň diňe söz däl-de, hyrydar garaýşy täsir edeni üçin saly gowşan Jepbar geňirgendi. Aý, ýog-a! Ynha, ynanmasaň, sanyna seredip gör. Atabaýew oň öňüne nomerli kagyzlardan birini uzatdy. Jepbar keşdeli bukjasyndan altyn gulakçynyny äýnegini çykaryp, gözüne dakyndy-da hat synlady. Emma elipbiýden şermende bolany üçin hiç bir zat saýgarman kagyz yzyna süýşürdi. Meň kagyz ýüzündäki agy-garany saýgarmaýanyma inim, sen özüň näbiletmi näme? Sen onda näçe mal bereniňi, näçe et geçireniňi nähili ýatda saklaýarsyň? Jepbar ýasama ýylgyrdy. Men öňi bilen-ä adamlara ynanýan, onsoňam, ýer onsoňam. O birhili müýnli ýaly, eliniň aýasy bilen sakgal-murtuny sypalady. Hudaýa dygynynsaň ynanyň welin, eşejiňi bekçe duşa diýen ýaly, öz ýanymda gizlin bellijigim bar. O nähili bellik? Aý, inim, men ony senden gizläp näme edeýin? Barmak ýogynlygyndaky taýaga her uly mal üçin bir kertik edýän. Düýäň, sygryň taýagy, elbetde, başga-başga. Eýsem, soňky hepdede sygyrdan, düýeden näçe kertik kertipsiň? Oraz birdenkä elini goltugyna urdy. Birdenkä-de başyny ýaýkady. Äý, edeniň mal bola. Bellikli taýaklar ýany göterden uzyn bolany üçin olar hemişe öýde durýar ahyry. Soňky hepdede näçe mal artyk geçireniňi sen bilen bilýänsiň. Sygyr bilen düýäň artygy 50 möçberli boldumykan öýdýän. Onda näme üçin etiň çekim sany az? Çekim sanynyň az-köplügi Atabaýewiň özüne-de nämälimdi. Ýaňky oňa görkezýän kagyz bolsa bütinleý başga bir zat baradady. Ol ondan diňe osmakladyp soraýardy. Sorag çynlakaý hem müňkürlik gatanjy bolany üçin müýnli Jepbar bir hili özüni ýitirjek ýaly etdi. Onuň selçeň kirpiklerini ýygy-ýygydan gyrpmagy aljyraňňylyk alamatydy. Ýöne weli, onuň kyn ýagdaýdan göze görünmän syparlyk tejribesi kändi. Häzirki Tapan hilesi özüni gollandyr hasap edeni üçin oň şähdi birdenkä açylyp gitdi. Etiň agramynyň azlygynyň aýratyn sebäbi bar ahyry. O nähili sebäp? Mal näçe arryk bolsa, et şonça ýeňil bolýandyr. Soňky hepdede berlen mallaň diňe sudury bardy. O näme üçin? Ot indi doýrup barýany üçin, gaýta mal özüni tutmaly dälmi? Gyltyma kowalaşyp ondan oňa hars urany üçin düýeleň garnynyň hepbige dönenini seň habaryň ýokdur. Jepbaryň süňňi bir zat syzany üçin, indi boljak soraglaryň öňüni gabzap, gürrüňi başga ýana sowmak küýüne düşdi. A meň saňa çynlakaý bir zat duýdurmagym zerur. O nähili zat? Ot indi doýum bolany üçin, baýlaň indi mal satasy gelenok. Olar ölüm öňündäki enteýän bir torumy özleriniň janlaryna deňeýärler. Ýükçi Jepbaryň keşbinde onçakly bir zat saýgarylmasa-da, dürli bahanalara baş urmagy, ýaňky hatyň mazmunyny tassyklaýardy. Ýöne weli geçen bir çaknyşykdaky ýaly bogazyna ýapyşaýmasa, hiç bir zat oň boýnuna goýup biljek many ýokdy. Häzir sowet organlary adalatly işläp durany üçin, ony bolsa özüne uslyp bilmän, Jepbar bu sapar sypaýyçylykly ugratdy. Açlygyň aýylganç döwri häzir ýel kowan bulut ýaly sowulyp barýardy. Geçen ýyl asmandan nem dammadyk bolsa, 1918-nji ýylda suw-da gelipdi, daýhanyň azdan-köpden sepen tohumy maýsa bolup galypdy. Arpa bolsa baş görkezýärdi. Ýazyň ygaly bilen örç alyp galan selme açlygyň iň uly tutarygydy. Selmäni jazlar ýaly, Azyk-owkat komiteti çendan ýagjagaz-da goýberýärdi. Umuman, iliň şähdi açylyp başlapdy. Eýsem-de bolsa, şindi gowga kändi. Sowet häkimiýeti entek oňly aýaklanyp bilmändi. Bir ýandan açlyk päsgel berse, ikinji taýdan esasan kontrrewolýusion hereket dowam edýärdi. Sowet duşmanlary açlygy, gytlygy sowet häkimiýetiniň üstüne urup, mümkin bolan ýerde prowokasiýa ýöredýärdiler. Şo işde baýlary söwdagärleri däl, ruhanylaram ulanýardylar. Häkimiýeti basyp alan aýakýalaňaçlar ile görnetin bagtsyzlyk getirdiler. Olar dillerinde aş gatyklasalar, bütin edim-gylymlary iliň däbine-de, edim-gylymyna-da garşy. Olar yslam dinine garşy Dinsizlik tohumyny sepmek bile kanagatlanman, baý bilen pukarany deňlemäge, has dogrusy, baýy-da garyp etmäge, hatda maşgalany birikdirmäge, durmuşy künjüli gowurga ýaly gatmaga çalyşýarlar. Olar dürli wagyz-nesihatlar netijesinde işçini, daýhany sowet häkimiýetiniň garşysyna galdyrmaga çalyşýardylar. Ýagly lukma göz gyzdyrýan interwensiýa goşuny araçäk golaýynda pursat arap ýatyrdy. Kontrrewolýusion gürrüňler, hereketler Mary uýezdinde onçakly görnetin bolmasa-da, Zakaspi oblastynyň merkezi bolan Aşgabatda günsaýyn gyzyşýardy. Hatda türkmen çinowniklary, baýlary, ruhanylary hem şäher begleri tarapyndan Aşgabatda guralan Milli komitet-de sowet häkimiýetine garşy başardygyndan iş alyp barýardy. Dürli sebäp bilen frontdan gaýdyp gelen jigitleri toplaýardy. Tejende bolsa Eziz han yzyna nöker toplap, sowet häkimiýetine garşy aç-açan hereket edýärdi. Mary baýlarynyň-da şonuň bilen aragatnaşygy bardy. Hatda Buhara emiriniň emeldarlarynyň Marynyň aýagyny syryp Eziz hanyňka bakan geçip giden habary bardy. Daşhowuzda Jüneýit han bolsa özüni häkim hasap edýärdi. Zakaspiýada sowet häkimiýetiniň ýagdaýy örän agyrdy. Azyk-owkat komitetinde işi özüne ýetik bolan Atabaýew sowet işine-de ýetişmelidi. Hatda obalara baryp, Häli-şindi öwüt-ündew geçirmelidi. Ol şo günem oba baryp, sowet häkimiýetiniň adalaty barada gürrüň geçirenden soň, oba tanyşlaryndan biri ony çete çekip, assyryn sowal berdi. Dogrusyny aýtsam, men saňa köplükde sowal bermekden çekindim. Gürrüň örän mojuk bolansoň, ikiçäk sözleşesim geldi. Örän gowy. Sowet häkimiýetiniň halkyňkydygyny halk öz gözi bile görýär. Men eger ýalňyşýan bolmasam, halk oňa halys ýürekden guwanýar, ýöne weli, ýetimiň agzy aşa ýetende burny ganar nakylyna kybapdaş bir şum habar bar. O nähili habar? O gaýgysyzyň gulagyna çawuş çakýan ýaly pyşyrdap aýtdy. Hany, aý, meň-ä ony aýtmaga dilimem baranok. Aýdyber, aýdyber. Belki ýalandyr. Hany aýt, ýalandygyny-çyndygyny derrew anyklarys. Ýüwürde Iňlis goşuny geljekmiş diýýärler-le. Iňlis goşuny? Hawa. Ony saňa kim aýtdy? Men-ä ony aýdan adamdan öz gulagym bile eşidemok weli, şeýle gürrüň-ä bar. O nireden çykan gürrüň? Öz gulagyň bilen eşitmedik sözüňi gürrüň etmelem-ä däldir weli, sen ony çekinmän aýt. Şoň üçin seň ýüzüňde çirik getirmejegime men saňa wada berýän. Ony Jepbar horaz aýdanmyş. Jepbar horaz? Hawa. Ah, haramzada. Aý öwrülip-öwrülmäkä iňlis goşuny ülkä dolar. Şonda özüni hondan bäri hasap edýän Atabaý ýaly aýakýalaňaçlar haýsy heňden goparkalar diýýämiş. Şeýle şum habar diňe şu haramzadadan çykyp biler. Maňa aýdan adam, Diliň hiç ýerde ýarmagynam-a diýipdi welin. Şony saňa duýdurmagy men özüme borç bildim. Halys ýürekden dostlarça habar bereniňe sag bol. Eýranyň käbir ýerinde iňlis goşunynyň pursat arap ýatany, onuň razwedçigi Tig Jonsyň çalasyn hereket edýäni Atabaýewe mälimdi. Kontrrewolýusion hereketler barada gizlin dokumentler her gün habar berýärdi. Atabaýew şo wagtda çep eser partiýanyň-da çlenidi. Şol partiýanyň-da şeýle ýagdaýlardan habary bardy. Ýöne weli Jepbar horazyň şol işden habarlydygy ony haýran galdyrdy. Şonuň bilen bir wagtda şu habar hakykatdan-da dogrudyr diýip tassyklady. Diýmeli, Tig Jonsuň agentiniň aýagy Mara ýa-da Jepbar horazyň dabany Aşgabada düşüpdir. Patyşaň ahrana agenti Antanta agentine öwrülipdir. Pis pis tapar, suw pesi diýlen elbetde tötänden däl. Atabaýew ýüzüniň ugruna Sowete gelip, şu sekundyň özünde Jepbar horazyň tutulmagyny talap etdi. Sowet çlenlerinden biri, öňki patyşa çinownigi ony makul bilmedi. Sowet çleni bolan köne wolostnoý bolsa bütinleý garşy çykdy. Bir ýazykdan är ölmez diýen nakyl bar. Ahran agenti bolanmyş diýip Jepbar agany niçe sar aýak astyna salmak mümkin. Jepbar aga ýaly sap, Jepbar aga ýaly sowet häkimiýetine ak ýürekden hyzmat edýän adam men-ä ähli türkmen topragynda-da bardyr öýdemok. Atabaýew oňa gözleriniň agyny köpeldip seretdi. Meň aňryşyma görä bolsa, Jepbar ýaly haramzadany indiden beýläk ene dogurmaz. Wolostnoýyň sesi çasly çykdy. Sen ony şahsy garazyň üçin aýdýarsyň, galat! Wolostnoý hasanaklap galdy. Sen sesiňe bat berme. Bu ýer seň çörekhanaň däl-de sowet edarasy. Soňky hepdede 20 sygyr bilen 30 düýäni kimiň kisesine uranyndan seň habaryň barmy? O maňa degişli däl. Hökman saňa degişli. Seň ak guş hasap edip ýören, ýörite hödürlän adamyň eden işi. Belki öz tabşyrygyňa görä edilýändir. Sem bol! Olaň ikisi bir-birine ýumruk gezerli bolanda, ara düşdüler. Ara biraz susluk ýetişenden soň, Atabaýew ikuçly teklip etdi. Eger-de Jepbar horazy tutmaga häziriň özünde höküm berilmese, oň ertire çykmajagyny men sizi ynandyrýan. Diýmeli, hawa, Jepbaryň ganyny men patyşaňka görä-de haparak hasap edýän. Gykylyk gopgundan soň, bir sanyň köplügi bilen Jepbaryň tutulmagy barada karar kabul edildi. Gaýgysyz öýüne dolanyp gelende, bu gün ylaýta-da ýadaw, ylaýta-da keýpsizdi. Oň ýerine Natalýa Petrownanyň wagty örän hoşdy. Portfelini bir künje oklap, stoluň üstüne garan Gaýgysyz öz gözüne ynam etmän gaýtalap seretdi. Stol hakykatdan-da hemişeki ýönekeý stola meňzemeýärdi. Oň üstünde buglanyp bişirilen goýun budy, uly bir gazanda ysy kükäp duran gowrulan et, orta bir kastrulda bolsa Bagryökün gaçjakly gapyrga çekdirmesi bugarýardy. Şo tagamlaryň ýakymly ysy uzak günüň ajy gaýgysy Atabaýewi piýan edýärdi. Oň aç maňyzy herekete gelip, agzyndan suw damar hetdine gelip ýetipdi. Ýöne weli şo öýde henize çenli görülmedik şeýle eşret nirden peýda bolany mälim däldi. Şonuň üçinem Gaýgysyzyň işdäsi kesilip ýüregi bulanyp başlady. Şo ýagdaýdan habarsyz Nataşa bolsa ýelegi ýeten çaguş ýaly gaýýardy. Ol bu gün näme üçindir toý geýimindedi. Hatda ondan örän selçeň uçraýan duhyň yzy kükeýärdi. Nataşa edil toý günlerindäkisine meňzeýärdi. Ol bir wagtdan galan ýarty çüýşe şeraby-da stoluň üstüne getirip goýupdy. Nataşa Gaýgysyzyň garşysynda oturyp, çüýşedäkiň baryny iki stakana bölüp guýdy-da, öz ärine mähir-muhabbet bile garady. Söýgüli Kostýa, gel ikimiz şu gün toý gününi ýatlaly. Şo gün Gaýgysyz üçin gümürtikdi. Şoň üçinem ol haýran galyjylyk bilen sowal berdi, O nähili toý? Nataşa keýpihon gülümsiredi. Ikimiz är-aýal bolanymyz bäri, şeýle stola gözüň düşüpmidi? Ýok. Ana şoň hatyrasyna göter. Nataşa doly bara stakany göterip, oňa bakan tutdy. Emma Gaýgysyzyň eli stakany uzamady. Ol agyr oýa düşüp, ýüzüni aşak saldy. Oň şo ýagdaýy biraz täsir edeni üçin, Nataşa oňa zaryn habar gatdy. Gadyrly Kostýa, göter ahyry. Bir günüň içinde Gaýgysyzyň başyndan gör nähili wakalar gelip geçdi. Ylaýta-da, ertir tamşanara zat bolmadyk stoluň üstüniň görnüşi örän tagaşypdy. Ýöne weli şol tagaşjybyň syrtynda gizlenip ýatan hakykat bolmalydy. Şol hakykaty ýüze çykarman, tagamy iýmete agyz urmak, heý mümkinmidi? Şoň üçin Gaýgysyz agyr oýdan soň Nataşa sowal berdi, Nataşenka, sen maňa nämäň şatlygyny götermäge teklip edýärsiň? Öňümizdäki stoluň bezegine? Meň görejim eger meni aldamaýan bolsa, bu stol ertirki stol däl, muny kim bezedi? Kostýa, şoň hakykatyna ýetmän nämä geregiň bar? Gaýgysyz oňa hyrydar çiňerildi. Nataşa, pul ýerden tapylanda-da sanalyp alynýandyr. Süýji-süýji iýmitiň bolsa ajy-ajy gäkili bolýandyr. Şoň üçin, munuň nirden peýda bolanyny anyklaman, muňa agyz urmak heý mümkinmi? Nataşa birdenkä, elindäki stakany stoluň üstünde goýup, Ikigini silkdi. Bolduň meň başyma, kiş aşyna el uzatmaýan pygamber. Iýseň anha gözel iýmit, iýmeseň günäň özüňe. Nataşenka, men şu iýmitiň nireden peýda bolanyny bilesim gelýär. Bu saňa degişli däl, o näme üçin? Bu meň hususy döredijiligim. Belki nähili döredeniňi mälim edersiň? Ýok. Nataşa, haýyş edýän, aýt. Ikimiziň aramyzda gizlin zat bolmaly däl ahyry. Men ogurlyk edemok. Belki, Alla taraplaýyn asmandan inendir. Asmandan inmese adamdan? Kimden? Ony entek aýtjak däl. Belki aýdarsyň. Ýok. Aýtjak dälmi? Ýok, aýtjak däl. Gaýgysyz ýerinden nähili galanynam bilmän, eliniň bar güýji bilen stoluň üstündäki gap-çanaklary bir-birine urdy. Jäjemler çym-pytrak dargady. Çekdirme bilen gowurma bir-birine gatyşyp, pol üstünde dumly-duşa akdy. Nataşa aglamjyrap, onuň eline ýapyşmakçy bolanda, buglanan budy onuň gursagyna ýelmedi. Şo sekuntda bolsa elini gapa sargady. Eger-de goýuny kimiň getirini aýtmasaň, şu sekundyň özünde ýeňsäňi görkez! Diwara ýüzüni beren Nataşaň horkully arasynda sesi çykdy. Jepbar aga! Ah, haramzada! Seň etiňi ite dograp bermesem, dünýäden armanly giderin. Ýarym ýaş Nataşa gaýgysyz gujaklady. On birinji baş. Iki dogan, iki duşman. Zakaspide açlyk ýeňse berip, halkyň garny ýaňyjyk çörekden doýupdy. Durmuş bolsa günsaýyn gowulanyp barýan ýalydy. Sowet häkimiýetiniň kada-kanuny, adalatly düzgüni, indi il içine asuda ýaýrap başlapdy. Durmuş howasy göwün islegine görä öwüsýän. Garny doka bela ýok bolany üçin, tomsuň yssysy günüň gyzgyn howruda onçakly duýulmaýan ýaly. Şol imisaralykda bolsa, birdenkä top gümmürdedi. Kontrrewolýusion hereket wagtlaýynça üstün çykyp, sowet häkimiýetiniň duşmanlary Zakaspiniň merkezi bolan Aşgabatda gozgalaň turuzdylar. Olar biz sowet häkimiýetine däl-de, diňe sowet kanunyny bozýan käbir ýoldaşlara garşy diýip, sada işçileriň-de birnäçesini aldadylar. Ak banditleriň gozgalaňy ýönekeý tötänden bolman, örän taýynlyklydy. Ot ýanmasa tüsse çykmaz diýlişi ýaly. Jepbar horazyň iňlis goşuny baradaky habary elbetde tötänden däldi. Interwensiýanyň razwedçikleri, jansyzlary Beýik Oktýabr rewolýusiýasyndan bäri tarakan ýaly elewreşýärdiler. Gozgalaňyň yzysüre iňlis interwensiýasynyň üpjün ýaragly goşunynyň artykdan, ýene nirelerden eňmegi taýynlygyň öňdendigini tassyklaýardy. Milli komitetiň atly polk düzmegi-de şoň üçindi. Eziz hanyň öz nökerleri bilen eýýäm şoňa goşulmagy-da tötänden däldi. Zakaspiýada graždanlyk söweşi döreden, esasan, interwensiýady. Aşgabatdan hereket eden üpjün ýaragly eşelonlaryň garşysynda durara Tejen Sowetinde-de, Marda-da güýç ýokdy. Abanyp gelýän ägirt howpuň garşysyna güýç toplamak niýet bilen, Tejen hem Mary Sowetleri özlerinde bar güýçleri ýanlaryna alyp, Çärjew bakan çekilipdiler. Gozgalaňy düşünişmek, barlyşyk arkaly gutarmak niýet bilen gelen komissiýanyň başlygy, Türküstan Respublikasynyň zähmet komissary Poltoratskini bolsa aklar alla-güle tutup, Maryda atypdylar. Aşgabatda bolan dokuz komissary Änew bilen Gäwürsiň arasynda jaýlapdylar. Aklaryň wagşylygynyň ölçegi ýokdy. Maryda galmak Gaýgysyz Atabaýew üçin örän hatarlydy. Heniz sud bolmadyk Jepbar horazyň şu gün ýa ertir biri sapançaly geljegi hiç kime gizlin däldi. Wolostnoý bolsa öňi bilen Atabaýew tutmaly diýip eýýäm gygyryp ýördi. Şonuň üçinem Atabaýew Daşkentde çekilmäge taýynlyk görýärdi. Ýogsam Jepbaram şoňa meňzeşleriň kömegi bilen Tig Jonsuň oňa Hindistan ýoluny ölçetmegi daş däldi. Şo ýagdaýy aňlan Agajan serdar oň bilen ýörite sözleşmäge gelipdi. Agajan arçynyň Mary baýlary bilen birigip, aklara goşulýany, Maryda atly polk toplamaga kömek edip ýöreni, onuň ogly Sylabyň bolsa aklaryň goşunynda hem ofiser bolany gaýgysyz mälimdi. Olar öwüt-ündew ýoly bilen yzlaryna dolamak Imkanynyň ýogunamy bilýärdi. Şonuň üçinem öz agasy Agajan arçyn bilen onuň gürrüňi örän sowuk-salady. Olaryň arasyndaky doganlyk ysnyşygy öňdenem ýagdaýlydy. Rewolýusiýadan soň bolsa olaryň arasy hasam sowaşypdy. Çaýy göwünsiz owurtlaýan Agajan serdar özüni mönlüge salyp gürrüňi daşdan aýlady, Inim, Gaýgysyz, sen okumyş adamsyň. Bu bulanyşyklardan seň akylyň näme kesýär? Öz agasynyň göz görteli ýeserlige salmagy gaýgysyza ýaramady. Şonuň üçinem ol çynlakaý keşbe girdi-de, gönertledi. Näme, meni synlamaga geldiňmi? Ýa-da iberdilemmi? Saryýagyz çal sakgal Agajan çym-gyzyl bolup gyzardy. Gaýgysyzyň gözüne bolmasa, onuň çekge damarlary müňkülläp gitdi. Gözleriniň gögi has ýitelene dönüp, sözlände sesi örän zarply çykdy. Sen meni kim hasap edýärsiň? Gaýgysyz onuň ýaly gyzman, özüni rahat alyp barmaga çalyşdy. Agymlygyňa elbetde şekim ýok, ýöne weli, ýer onsoň. Men seni haý-howaýy şowhuna baş göterip, yňdarmak bilen allan arşyn hasap edýän. Näme, men senden akyl öwrenmäge gelendir öýdýäňmi? Öňi bilen-ä men seni bu gün myhman çagyramok. Onsoňam akyl bermäge geleniňe şübhelenemok. Häzir bolsa men seň soragyňa diňe jogap berýän. Sen onda öz jogabyňy has anykla, sen kim bilen? Sowalyň anyk däl. Sen öz agaň bilenmi ýa-da bolşewikler bilenmi? Meň näme senden aýrylyp gidere başga ýerim barmy? Sen özüňi ýeserlige salma-da, gönertle. Onda dälden dogry habar. Men aklar bilen-ä däl. Agajan serdar hyrçyny dişläp başyny ýaýkady. Diýmeli iki dogan ikä bölünýär. Ýok. Nähili ýok? Biziň diňe pikirimiz bir ýere jebis gelenok. Agajan arçyn gabaklaryny börtdürip bir salym oturdy-da, Bagşylaň aýdýan aýdymyndan bir beýt hiňlendi. Göwni bir bolmaýan dogan-gardaşdan Şirin mylakatly bigäne ýagşy. Içiň dolar hupbat bile ataşdan, Iýseň tagam bermez dendana ýagşy. Keýpi bozuk Agajan serdar. Soňky owurtlan çaýyndan agzynda tüýkülik galmadyk bolsa-da, tüf diýip, öz agzynyň zäher ýaly ajanyny duýdy. Onuň ähli günäni doganynyň üstüne ýükläp, masgaralaýjy hiňlenen heňiniň üstüne-de, şo hereketi Gaýgysyzyň hyrra gaharyny getirdi. Agam, näme diýsene? Seň mädäň bozuk. Ýüregiň örän bijaý bolsa, nire nagarany döwerin diýseň döw, ýöne weli saçaga tüýkürme. Gyzma arçyn oturan ýerinden laňňa galdy-da oňa hyrydar çiňerildi. Men seň ýüzüňe tüýküresim gelýär. Gaýgysyzam oň bilen boýdaş bolup galdy. Onuň görnüşi arçynyň dulugyna ykjam suňşuraly göründi. Emma ol başardygyndan özüni saklap, gazabyny ýuwdup, mylaýym sözlemekçi boldy. Eýsem-de bolsa sesi garlyjyk çykdy. Sen agam, bir hakykaty unutma. Asmana tüýkürseň, gaýtgyn hemişe öz ýüzüňe düşýändir. Iki boýdaş doganyň ikisem örän daýawdy. Agajan serdar ýazyk hem garynlak bolup, gaýgysyz inçemik syrdymdy. Olar sessiz-üýnsüz bir-birine çiňerildiler. Olar öz bir-birlerine göreçler bilen igendiler. Agajanyň göreji ary köýen ýaly gazaply bolsa, Gaýgysyzyň göreji ajymtyk gülümsireýärdi. Agajan arçyn özüni iň ýokary jynsdan saýsa, Gaýgysyzyň göreji, Sen hakyky aga bolsaň, meni Mänede sygyr yzynda sümsündirip, özüň öz bähbidiňi arap, Mara göçüp, arçynlyk möhürini almaga dyrjaşarmydyň? Gyrnak eneden bolan sygyr çopan. Biziň serdarlyk adymyza ysnat getirýär diýip, göreniň ýanynda ahmyr çekermidiň diýip, oň ähli pyssy-pyjuwlygyny ýüzüne basýardy. Ak patyşa arçynlaryň at-abraýyny, güýç-kuwwatyny özi bilen alyp gideni üçin, Agajan arçynyňam şolara meňzeşleriň maksady, aklara has dogrusy, iňlis interwensiýasyna arka daýanyp, şo gideren güýç-kuwwatlaryny dikeltmekden, garyplaň boýnuna küçen salyp, baýlygyna baýlyk goşmakdan ybaratdy. Sowete, bolşewiklere edýän töhmetleri bolsa, garamaýak iri aldamak üçin bahanady. Emma Atabaýewiň ideýasy, Arçynlary, baýlary, ruhanlary, köne kültekleri gurp-kuwwatdan salyp, garyplara güýç-kuwwat, doly hak-hukuk bermek bilen ýugrulypdy. Şonuň üçinem iki dogan bir-birine ala göz bile garaýardy. Şol iki görejiň hiç birinde barlyşyk alamaty görünmeýärdi. Agajan serdar tasanjyrap giderli göründi. Birdenkä ýüzüni aşak salyp, göwünsiz ýylgyrdy. Ol göýä diýersiň, ýaňy gelen ýaly ýa bir zat agtarýan ýaly otagyň içine göz gezdirdi. Ondan soň Gaýgysyzyň egnine ýapyşyp, ony aşak basdy-da özem oturdy. Biraz salymdan soň bolsa hemaýyn gürrüňe başlady. Dogrusy inim, seň eden işiň örän gödek. Jepbar näçe haramzada bolsa-da, türkmençilik arasynda şeýle çykgynsyz iş etmäň näme geregi bardy? Oň edil şu gün, giç galsa ertiriň özünde çykjagyna, Patyşa wagtyndaka garanda-da aýylganjyrak boljagyna sen elbetde şübhelenýän dälsiň. Seň öz ata watanyňy taşlap nirädir goş götermegiň elbetde şoň gorkusy zerarlydyr. Jepbaryň elinden gelse. Häzirki ýagdaýda oň elinden geljegine-de şekim ýok. O meň başymy sypamajagy elbetde mälim. Diňe, diňe şoň howatyry zerarly bolsa sen oturan ýeriňden butnama. O saňa barmagyny uzatsa, men oň kellesini togalatmasam, atamyň ogly bolmadygym. Mary baýlarynyň, ýaşulularynyň ýanynda Jepbaryňka garanda Agajan serdaryň sallamy has agramlyrakdyr. Iş diňe bir Jepbar horazda ýa-da meň heläk bolmagymda däl, eýsem nämede, ideýada, maksatda. Agajan arçyn böwrüni deňeledi-de, oňa mylaýym ses bile sowal berdi. Inim, sen maňa dogryňy aýt. Sen hakykatdanam bolşewikmi? Entek çilen-ä däl, ýöne weli netim, bütin hereketim şonda. Seň ata-babalarymyzyň besläp geleni, yslam dinine haýpyň gelenokmy? Dogrusyny aýtsam, musulmanlyga men-ä ikimiziň hem golaýlaýan ýerimiz bardyr öýdemok. Öte gidýän bolaýma. Men Kuranyň asyl nusgasyny däl-de, rusça terjimesini okadym weli. Allap al, urup al, kişi güýjünden peýdalan diňe öz bähbidiňi göz öňünde tut diýen ýeri meň-ä ýadyma düşenok. Men kimi aldapdyryn? Eýsem sen näme piriň gulagynda çörek iýýämiň? Hudaý berýär. Hudaý seň batyragyňa näme üçin berenok? Taňryň ýazgydy şeýledir-de, birini hojaýyn, birini gul etmek Allaň adalatyna laýykmy? Näme diýsene, Gaýgysyz? Bize mundan soňra sözleşmek miýesser gelermi, ýokmy belli däl. Senden ýaşym uly bolany hem borjum bolany üçin, men seň aýbyňy öz ýüzüňe aýtjak. Sen, inim, bolşewiklerdenem bäş esse geçiripsiň. Gör nähili agyr hasrat. Täç serdar senden şony tama edermidi? Öz içinden dörän içalydan Allaň özi saklasyn. Sen gaty ýalňyşýarsyň. Men öz milletime hyýanat edemok. Sen öz doganyňy gaýgyraňok ahyry. Halka zyýan berýän adam agam-da bolsa, inim-de bolsa, menden oňa mähri bolmaz diýip, men saňa ozal aýtdym ahyry. Eýsem men halk Gaýgysyz elini daldalap, oň zarply sesini kesdi. Sen agam bolanyň üçin ýüzüňe aýdyp bilemok. Eger seň ýeriňde başga biri bolan bolsa, şonda men oňa sen halk duşmany diýerdim. Agajan arçynyň bu sapar ýerinden galşy örän çalasyn bolup, garyljyk sesiniň zarby örän aýylgançdy. Kes sesiňi! Özi bile boýdaş galan Gaýgysyz oňa barmagyny çommaltdy. Menden sygyr bakýan wagtymdaky ýaly ýeňsäme düwündirilýän biçäre gaýgysyz däl. Sen ony unutma. Onsoňam, men indi seň göni ýüzüňe aýtjak. Ata-babalaryň asyrlarça beslän gözel ülkesini interwensiýa satýan adam halkyň duşmany däl eýsem kim? Jogap ber! Agajan arçynyň sesi bu sapar örän sus çykdy. Men ýurt söwdasyny edemok ahyry. Tomzagyň togalaýany bilen Togalaga ýapyşyp ýatanyň arasynda näme tapawut bar? Sen satmasaň satýan bilen sen ýataşärgi adam. Halky iňlis boýunturugynyň astyna salmakçy bolýan. Eýsem siz dälde kim? Gaýgysyzyň sesi has zarply çykdy. Hany sizde ynsap? Hany sizde wyždan? Hany siziň Watan öňündäki borjuňyz? Täç serdar seni şeýle hyýanat üçin emele getiripdimi? Agajan oň sözüni kesmäge näçe jan çekse-de, soňky hetde gyzan Gaýgysyz oňa maý bermän, ýalanyny dowam etdi. Siz il tarapdary görünmek üçin, goýun derisine girip, halkyň süňküni gemirýän aç möjekler. Has dogrusy siz haýwanlar! Has dogrusy siz haýynlar! Siziň şol hyýanatyňyz üçin, şu günki nesil siziň ýüzüňize bäş barmak gara bassa, geljek nesil sizi itden beter näletlärler. Agajan arçynyň çydamsyz garryjyk sesi bütin otagy ýaňlandyrdy, Sem bol! Meň sesimiň erki sende däl. Şundan soňra agam diýip meň adymy tutaýmagyn. Halk duşmany kim-de bolsa, menden oňa mährew ýok diýip aýtdym ahyry. Şundan soň ikimiz gan duşmany. Men eger seň bilen deň bolsam, seni şu duran ýeriňde ýere sokduryp bilerdim. Eliňden gelse kyýamat turuz. Ýöne weli, o bir zady ýagşy düşün. Mende häzir hem azda-köpden doganlyk hatyrasy bolmasa, men seňem bokurdagyňy Jepbar horazyňka meňzedip bilerdim. Agajan arçynyň görejine bolmasa, Gaýgysyzyň her gözi häzir okara dönüpdi. Şo gözlerde mährew ýogy mese-mälim görnüp durdy. Şonuň üçinem oňa ýöwsellemekden başga çäre ýokdy. Öz agasynyň müzzerenini gören Gaýgysyz indi pessaý ses bile igendi. Sen yňdarma çal. Gaýadan özüň başjap goýberýänden habaryň ýok. Jähenneme giden ýoldaş agtarar diýen ýaly, sen bigünä ýaş ömrüň, gözel ýigit Sylabyň-da bagtyny ýatyrdyň. Men öz söýgüli perzendimi näme edipdirin? Sen oňa näme edeniňi onuň dury gany gyzgyn çägä siňensoň bilersiň. Meň diňe şoňa haýpym gelýär. Ynsap et. Gözýaş bogany üçin Agajan serdar ýüzüni tutdy. Gaýgysyz soňky sözüni aýtdy. Seniň ýazgydyň, belki, oňkudan-da pajygalyrak bolar. Şo sekuntda Natalýa Petrowna peýda bolup, Konstantin Sergeýewiç, nahar taýyn, getireýinmi diýip sorady. Şo pursatda mähnet göwreli Agajan arçyn entäp çykyp gitdi. On ikinji baş. Çagyrylman gelen myhman. Wakaň öňünden gaçmasaň, guýrugyny garbap galýarsyň. Oňa elbetde hemişe mümkinlik-de bolup duranok. Käte waka oslagsyz güzürdi ýaly duýdansyz peýda bolýar. Käte-de özüňi oňly dürsemäkäň, jümmüşiň ortasyna düşüp galýarsyň. Daşkende çekilmek üçin näçe taýynlyk gören-de bolsa, Atabaýew gijä galdy. Dogry, çalasyn ýüze çykan wakadan ol habarsyz däldi, ýöne welin Azyk-owkat komitetiniň işini tüweleý tozduran ýüň ýaly ýazgydyň peýwagtyna galdyrman, nähili-de bolsa biraz sazlamak zerurdy. Emma bir elde iki garpyz tutdurmaz üçin öz ýazgydy sazlanman galdy. Sowet güýji Çärjewe çekilip, aklaryň goşuny Marydan öteni üçin, ikara front düşdi. Gaýgysyza Maryda durmaga, elbetde mümkinlik galmandy. Diňe baş egip barsa, eýsem-de bolsa, doganlyk hatyrasyna Agajan serdaryň ony ähli howpdan goramagy mümkindi. Emma şahsy bähbidi üçin çakylyksyz myhmana baş egen arçynyň saýasynda saýalandan, bürgüt penjesinde galanyny ol ibalyga saýýardy. Şoň bile bile ýiti gyzylyň tiz soluşy ýaly, aklaryň çalasyn hereketiniň uzaga çekjegine ol ynanmaýardy. Çarkandakda ylganyň büdräp ýykyljagy oň gözüniň öňüne gelýärdi. Eýsem-de bolsa, häzirlikçe aklaryň aýylganç görejinden sypmak zerurdy. Ol ata çykyp, çöl içi bilen Mänä bakan sürsem-mikä diýip oýlandy. Mänedäki Geldi süpükden haraý ýoguny aňlasa-da, Ýalkap atly inisinden onuň göwni suw içýärdi. Ýöne weli kim bilýär. Agajan serdar doýmaz nebsiniň yzyna eýerip, aklyga hyzmat etse, Ýalkap haý-howaýy şowhuna aldanyp belki Eziz hana goşulandyr. Aslynda Ýalkap öýde bolaýanda-da, ony näçe wagt gorap biljekdi? Ýa-da çöl içi bilen Çärjewe bakan at goýmalymydy? Häzir gijäniň içinde at nirede, ýola belet göwnübir ýoldaş nirede? Ertire galsa, Jepbar horazyň ýerinde oň özi oturmalydy. Uzak oýdan soň Atabaýewiň gözüniň öňünde özüne kybapdaş bir göwre gelip daýandy. Ol Abdyrazakdy. Abdyrazak Maryda meşhur Orazmuhammet ahunyň ogly bolmagyna garaman, örän geň-enaýy, has dogrusy, täze döwrüň adamsydy. Ol öz atasynyň hüşür-zekatdan toplanan tükeniksiz baýlygyndan bir köpügem alman, Dogan ýurduny, atasynyň medresesini terk edip, bireýýäm şähere göçüp gelip, özüniň sap zähmeti bilen ýaşaýardy. Atasynyň toplan maýasyny şo sygyr patyşasyndan enaýy görmeýärdi. Abdyrazak çynlakaý sowatly adamdy. Tatarça, azerbaýjança, türkçe kitaplar şkafynda dolup ýatyrdy. Emma ol çöregi häzirlikçe galamyndan däl-de, piliniň gulagyndan iýýärdi. Onuň ýer depýän pili umumy daýhanyňka garanda iki essedenem ulurakdy. Şonuň üçinem taşlandy partow ýerden bol hasyl alýardy. Ol öz göwresiniň göräýmäge gömeltigligine garaman, örän çeper bolup, öz eli bilen nepis haly dokaýardy. Türkmen taryhynda erkeklerden haly dokanyň belkem şol birinjisi bolandyr. Wejera ýyrtyk, eleşan deşik halylary hem ol siňe seredende-de tanalmaz ýaly bejerýärdi. Ýöne weli öz sungatynyň syryny ol entek hiç kime görkezmeýärdi. Abdyrazak arassa, dogruçyl adamdy. Emma döwrüň nähili agyp-dönýänini entek oňly saýgarmaýany üçin, ne bolşewiklere hyzmat edýärdi, ne-de aklara. Gaýgysyz onuň bilen ýakyn tanyşdy. Emma kärleri başga-başga bolany üçin duşýan çaglar seýrekdi. Azyk-owkat komitetinde işlemäge ony näçe ündän bolsa-da, Abdyrazak, Men entek öz maşgalamy bir doýraýyn diýip, gaçalyk edýärdi. Onuň maşgalasy hakykatdan-da kändi. Işleýän bir özi bolany üçin ol dürli döredijilige ýüz urýardy. 1917-nji ýylyň açlygynda özgeler Daşhowza gidip, azdan-köpden galla getirseler, ol öz düýelerini ýükläp, 20 günlük ýoldan ýumurtga getiripdi. Açlyk ýylda ýumurtga söwdasy kimiň akylyna geljek zatdy? 20 günlük agyr ýola çig ýumurtgany götermäge kim batyrlyk edip biljekdi? Abdyrazak üýtgeşik adamdy. Şol üýtgeşik adam gözüniň öňüne gelen Atabaýew ýüregini bire düwüp gijäniň bir wagty Abdyrazagyň öýüne baka ugrady. Natalýa Petrowna bolsa berk tabşyrdy. Meni kim sorasa, şoňa bir eýýäm Daşkende gitdi diýip aýt. Jepbar agadamy? Tiz onsa-da. Umumy ýagdaýdan habardar Abdyrazak gijäniň bir wagty bolmagyna garaman gaýgysyz asuda kabul etdi. Ýer-ow, eýgilikmidir? Gaýgysyz göwünsiz ýylgyrdy. Eýgilik bolsa gijäň bir wagty seň öýüňde meň näme işim bar? Men näme şoňa-da düşünmeýändir öýdýämiň? Düşünýän bolsaň näme üçin soraýaň? Yzyňda Mäsiliň ýokmy diýdigim ahyry. Enteg-ä inleýän ýok. Onda özüňi bese atdygyň hasap edäý. Ne beýle arkaýyn gürleýäň? Hakym bar. Geň zat. Öňi bilen-ä oslamazlar. Bar diýeli duýaýsalaram. Bäş-üçüni tüňňertmän adam goýbererin öýdemok. Atabaýewiň öňdenem tamasy şeýledi. Ylaýta-da, çyraň ýagtysyna onuň keşbine garanda, göwni dokundy. Abdyrazagyň häzirki keýpihon oturmagyna garaman, burny ýapbaşygrak garaýagyz keşbi örän hyýrsyzdy. Birine hatar, egnine bäşatar ildirseň, basmaçyň baryp ýatanyny diýäýmelidi. Boýy gaýgysyzyňkydan azajyk pesrägem bolsa, eginleriniň üstünde adam oturybermelidi. Şonuň bilen bile, onuň palta kesmez üýtgeşik gylygy, duran ýerinde sarsmaz daga dönýäni Gaýgysyza kemsiz mälimdi. Abdyrazakda gazap-da, wäşilik-de ýeterlikdi. Ol Gaýgysyza garap, onuň göwnüne gelmeýän gaýta keýpiňe degerlik bir söz aýtdy. Seniň gizlenmäge mejbur bolmagyň meň göwnüme bolmasa kemem bolmandyr. Atabaýew oňa hyrydar çiňerildi. O näme diýdigiň boldy? Sebäp bilen zyýarat diýen ýaly, men saňa biraz sowat öwrederin. Gaýgysyz oňa garap diňe ýylgyrdy. Abdyrazak dowam etdi. Rusça mugallymlygyňdan habarym bar. Men saňa türkmençe öwrederin diýýän. Gaýgysyz türkmençe diýip geňirgände, sesinde ýaňsy eşidildi. Sen örän düşbümikäň öýdýädim weli Gaýgysyz, sen bijaý tünt ekeniň. Seniň türkmençä-de menden ökdeligiňi men näme bilýänmi? Onda näme? Seniň ýyl ýarymdan bäri ýeňsäňi gaşymaga eliň ýetmeýänini bilenim üçin, häzir birnäçe kitap okamaga mümkinçilik taparsyň diýdigim. Seniň parhyňa düşäýmegim aňsat däl. Düşüniksiz ýagdaýlar sende-de gyt däl. Onyň dogry. Hany entek abanýan howpdan nähili sypmaň aladasyny edeli-le. Men saňa aýtdym ahyry. Näme aýtdyň? Özüňi bes atdygyň hasap et diýmedimmi? Dogrusy, men özümem şol umyt bile gelipdim. Eýsem-de bolsa, sen arkaýyn bol. Bäş-üç güne çenli syr duýan bolmaz. Oňa çenli bolsa ýa pelek. Şol sekuntda birdenkä oslagsyz ses çykdy. Dogry aýdýarsyň. Ýelýürek bir adam bolsa, Wah-arman, ahmallykda ele düşdük diýip, oturan ýerinden belki zöwwe galardy. Emma gaýgysyz bir oturyşyny üýtgetmän, geňirgeýjilik bilen ýalta garanda, krowadyň üstünde başyny galdyran bir adam oňa salam berdi. Salam, ýoldaş Atabaýew. Aňyrdan gyssanmaç gelen Atabaýew krowadyň üstünde ýatan adamyny saýgarmandy. Häzirem onuň kimdigini oňly tanaman, Abdyrazakdan sorady. Kim aýtby biziň gürrüňimizi diňläp ýatan? Äý, olam bir ykmanda tejenli. Şol ykmanda tejenli Myrat Agalyýewdi. O-da, Eziz hanyň sowatly adamlary mejbur suratda öz hyzmatyna alýan mobilizasiýadan gaçyp gelipdi. Ol krowatdan towsup düşüp, gaýgysyz elleşdi-de, Dogrusyny aýtsam, ýoldaş Atabaýew, biziň häzirki oturan ýerimiz Abdyrazagyň myhmanhanasy däl-de, gaçgaklaň mekany diýdi. Myhman myhmany gysganar, öý eýesi ikisinem diýen ýaly, gaýgysyz ony näçe gysgansa-da, ýeke bolmanyma şükür diýip, oň howatyryny göwnüne awlamak isledi. Myrat Agalyýew üçin bolsa Gaýgysyzyň peýda bolmagy özüne ullakan pena bolup göründi. Dertdeşler kemsiz tanyşanlaryndan soň Gaýgysyz agyr oýlar, uzakdan eşidilýän şakyrdylar, parowoz guk-guklary arasynda daň uguly uka gitdi. Aklaryň eşelon yzyna eşelon tirkelen goşuny Tejeni, Maryny, Baýramalyny eýeläp, bir myşyşda Çärjewiň etegindäki Barhan duralgasyna baryp daýanypdy. Duralgada eşelonlar özüne ýer tapmaýşy ýaly, atly, pyýada goşun ürgün çägeden edil gurt düşen ýalydy. Çärjew bilen arada bolsa, biri-birini weýranlamaga çalyşýan bronewikleriň üznüksiz gümmürdisi eşidilýärdi. Oňa çenli bolsa, Marydan, Tejenden baran güýç çärjewliler bilen birigip, duşman güýjüne garşy taýynlyk görüpdi. Şonuň üçin Amyderýaň köprüsi bilen Barhan arasynda hem şäheriň töwereginde Uzak gün ganly söweş dowam edipdi. Şo gün Çärjewdäki kommunistleriň görkezýän gaýraty ölçärden artykdy. Emma aklaryň güýji birnäçe esse artyk bolany üçin, gün gijigende bütin şäher olara eýlärli bolupdy. Şo howpdan heder edip, duşmany aňryk goýbermezlik niýeti bilen Amyderýanyň köprüsini weýranlamak teklibini edenlerem bolupdy. Emma köpri bu gün üzüp, ertir sepläýer ýaly ýüp bolman, Şo wagtda sowet topragynda iň ägirt köpri bolanam Çärjew-Daşkent bilen baglanyşdyrýany üçin kommunistler ony öz göreçleri ýaly gorapdylar. Howp örän güýçlüdi. Aklaryň uzaga atýan toplary köpriniň töweregini, Amyderýanyň suwuny tozdurýardy. Daşkentden otrýadlaryň ugran habary berlen bolsa-da, wagty bile gelip ýetmeýärdi. Çärjewlileriň daýanjy häzir diňe şondady. Şoň üçinem köpriniň öz göwrelerini goraýardylar. Gün gijigende gelip ýeten otrýadlar aklaryň Çärjew töweregindäki goşunyny edil Gajargeldi ýaly dargadypdy. Aklar şondan soň gaçyşym bar, kowşuma berimsiz diýen ýaly yzlaryna bakan ökje göteripdiler. Olar yzlary agyr mäsilli bolany üçin hiç ýerde aýak çekmän bir baş kaka baryp dykylypdylar. Atabaýewiň niredediginden baş çykaryp bilmedik Jepbar horaz bolsa aklaň iň soňky eşelonyna dyrmaşypdy. Şo wagtda Sowet Türküstanynyň bütin töweregini duşmanlar gabap alypdy. Guşluk gündogarda, Ferganada kemsiz ýaraglanan basmaçylar iňlisleriň Kaşgadardaky ilçisi ser Makkartneýiň ýakyn kömegi bilen şäherleriň daşlaryny, ähmiýetli senagat jaýlaryny gabap alypdy. Gündogarda Semireç gazaklaryny Almata küşgürýän-de şol ser Makkartneýdi. Demirgazyk taýdan Moskwa, Daşkent otly ýoluny kesen Ataman Dutow ýaňadandan Orenburgy eýläpdi. Demirgazyk-günbatarda Buhara emirligi, Daşhowuz wagşysy Jüneýit han, Kaspi deňzinde bolsa iňlis floty bolup, duşmanlar bütin töwerege duzak gurupdy. Bütin Türküstan jansyzlar hem harby agentler bilen doludy diýip, interwent generaly Malleson soňra öz dokladynda mälim edipdi. Interwensiýanyň ähli Türküstany, hatda Uraly, Tatarystany hem şonuň üstüne goşup, iňlisiň baknalygyna öwürmek plany bardy. Şonuň üçin hem Eýranyň üstaşyry Artykdan, Enzeliden hem başga ýerlerden dökülen iňlis goşuny Kaka frontuny adatdan daşary berkidipdi. Ýogsam Gyzyl goşun aklary ýüzüniň ugruna ýer bile ýegsan edýärdi. Abdyrazagyň saýasynda düşlän Atabaýew eýýäm azyk-owkat komitetinde işleýärdi. Eziz handan gorkusyna Tejene barmaga howatyr eden Myrat Agalyýew-de şoň ýanynda işleýärdi. Front Kaka bilen Duşak arasynda iki aýa golaý dowam edenden soň, oktýabryň ortasynda interwensiýa hem aklar goşuny hüjüme geçipdi. Duşakda bolan aýylganç söweşde interwensiýa diňe bir goşun güýjüni däl, sansyz ofiserlerem ýitiripdi. Interwensiýanyň şol hüjümi prowokasion hüjümdi. Olar şol hüjüm netijesinde Türküstanyň harby güýjüniň esasyny Zakaspiýa frontuna çekip, soňra dumly-duşdan hüjüm etmek bilen Türküstany aňsatlyk bilen ele almakçydy. Interwensiýanyň şol eýmenç plany Türküstan Rewwoýensowetine-de mälim bolany üçin, goşun güýjüni bölmän Kaka frontuny, Tejeni, Maryny yzda galdyryp, fronty wagtlaýynça yza çekdi. Sebäbi Duşakdaky goranma bütinleýin weýran bolup, ähli ammarlara çenli ýanypdy. Şonuň bilen bile frontuň yzynda. Eziz han küşgürilen it ýaly pursat arap ýatyrdy. Front şondan soň 1919-njy ýylyň aprel-maý aýyna çenli Aninkowa bilen Rawnina duralgalarynyň arasynda dowam etdi. Süýtde agzy bişen suw üfläp içişi ýaly, Atabaýew bu sapar pursady goldan bermän, oktýabryň ahyrynda Daşkentden çykypdy. Interwensiýa şondan soň hüjüm etmän, fronty gujaklap ýatyrdy. Çynlakaý hüjüme geçmäge Gyzyl Goşunyň-da mümkinçiligi ýokdy. Beýleki frontlaram oňa kemsi ýeterlikdi. Söweş diňe çendan razwedka otrýadlarynyň hem bronewikleriň arasynda gidýärdi. Duşakda beren gurbany interwensiýa bir ýandan sapak bolan bolsa, ikinji taýdan ol öz ganyny dökmän, özgäniň gany bilen ýurt eýlemäge adatlanypdy. Şonuň üçinem ol örän aýlawly çäre görýärdi. Interwent jansyzlary, harby agentleri, general Mallesonyň aýdyşy ýaly, Türküstanda örän çalasyn hem şowly işleýärdi. Şol agentura dürli hileler bilen Türküstanyň harby komissary Osipowy öz eline geçiripdi. Şonuň üçinem äri söweşjeň güýç elinde bolan harby komissar Osipow 1919-njy ýylyň ýanwar aýynyň on dokuzyna Daşkentde sowet häkimiýetine garşy gozgalaň turuzdy. Hökümet çlenlerinden birnäçesini atdy, birnäçesini türmä basdy. Ol şo gozgalaňa Uruş bolşewikler bilen çep eserler arasynda gidýär diýip prowokasion gylyk berdi-de, bütin şähere dowul saldy. Şol prowokasiýa örän şowly bolany üçin, Daşkent şäherinde ýaşaýan Gaýgysyz Atabaýewi-de öz öýünden çykarmady. Ol şo wagtda çep eser partiýasynyň çlenidi. Emma soňky wagtda onuň meýli bolşewikler partiýasyndady. Şonuň üçin ol söweşiň haýsy taýyna goşuljagyny bilmän, nalajy öýde bukulyp otyrdy. Ýöne welin şäherdäki atylýan ýaraglaryň takyrdysy ony birje minut-da rahat goýmady. Söweşiň ikinji güni Urşuň näme barada gidýäni oňa mälim bolsa-da, ýaşaýan ýeri Osipowçylaryň, gozgalaňçylaryň edil merkezinde bolany üçin göze görünmezlik, özüni tanatmazlyk üçin uzak gün gizlenip oturdy. Ol edil poçtanyň ýanynda ýaşaýardy. Poçta bolsa Osipowçylaryň ştabyna aýlanypdy. Şonuň ýaly gozgalaňly günde öýde oturmak aňsat iş däldi. Atabaýewiň içini it ýyrtýardy. Ol köçä çykmaga, haýsy bir ýol bilenem bolsa bolşewikler tarapyna geçmäge, özüni gerekli ýerde ulanmak üçin teklip etmäge meýil edýärdi. Ýerinden galanda bolsa, Natalýa Petrowna onuň ezenegine ýapyşdy. Şu wagta çenli bolan çaknyşyklar seni ýadatmadymy? Biziň üçin häkimiýet kimiň elinde bolanda näme tapawudy bar? Bize bolşewik bolanda näme, iňlis bolanda näme? Ol öz gursagyna kakdy. Sen ynha şuňa seret. Şu gün erte emele geljek çagaň aladasyny et, çörek gamyny iý diýip, ony gymyldamaga goýmaýardy. Ikinji ýandan bolsa, gaýgysyz bolar-bolmaz, kiçi-girim bolmany üçin ony göze kaklyşandan tanajakdylar. Interwent agenturasynyň işeňňir işleýşine görä, onuň diňe bir suraty däl, uzyn boýunyň, ähli keşbiniň alamaty eýýäm Osipowyň razwedkasynda-da aýnadaky ýaly görünýärdi. Eýsem-de bolsa Atabaýew öýde oturyp rahatlanyp bilmeýärdi. Bütin Zakaspide häzir interwensiýa höküm sürýäni üçin, ol ne gijesine ukusyny alýardy, ne-de gündizine rahatlanýardy. Patyşanyň boýunturugyndan ýaňyjak sypan halkyň iňlis küşeniniň astyna düşmegi ony aldy-merdime salýardy. Ol Daşkentde gelen gününden Azyk-owkat komitetine arza berip, özüniň fronta iberilmegini haýyş edipdi. Emma fronta ibererlik azdan-köpden sallah tapylsa-da, seniň ýaly taýynlykly işgär tapylanok bahanasy bilen goýbermändiler. Häzir bolsa diňe bir Zakaspi däl, ähli Türküstan howp astyndady. Uzak güni agyr oýda geçiren Atabaýew, iň soňunda çydaman, Gün gijigenden soň özüni köçä oklamak kararyna geldi. Ýene Nataşa oň syýanyna ýapyşdy. Kostýa, sen näme dälirediňmi? Ýok, men dälini akyla getirýän taýaga öwrülesim gelýär. Akmaklyk. Nataşa, aýtjak sözüňi bilip aýt. Agyzy köpüklän guduz piliň öňünde sen näme garynjadan enaýymy? Sen ony aýtma. Garlawajyň çüňkündäki suw-da ýeri gelende teşnäni ölümden halas edip biler. Daýan diýdim, daýan. Sen öz akylyňdan azaşypsyň. Ýok, men öz akylymda bolanym üçin, mukaddes borjumy ödemek kararyna geldim. Nataşa meseläni çürt-kesik goýdy. Tä imisala alyp bolýança, sen ýa-ha şu öýden butnamarsyň ýa-da menden el çekersiň. Nataşenka, sen akmak bolma. Meň saňa iň soňky sözüm şol. Nataşa! Şu gapydan bir ädim ätleseň, Nataşa seňki däl. Gaýgysyzyň ýüzüni aşak salyp, bir salym oýlanýardy. Nataşa aňyrsy-bärsi gysgajyk hem. Öz gylykly bir aýal bolany üçin, oňa düşündirmek mümkin däldi. Gaýgysyz özüni näçe giňlige salsa-da, günleri bir bolsa gowalar ikidi. Ol öz äri bilen pikirdeş bolmak, oňa düşünmek, ony goldamak ýerine, Jepbar horazyň goýnuny kabul edişi ýaly, mümkinlik dörän ýerinde ony abraýdan salýardy. Häzirki aýgytly bir çagda bolsa, ýok tükezzibana tutýardy. Kim bilýär, belki agenturanyň sapagy Nataşa-da ýetendir. Ýok, ol akmak pikir. Eýsem-de bolsa, Nataşanyň meýline garajak bolsa, gaýgysyz bütin göreşden el üzüp, onuň aýagy duşakly boz eşegine öwrülmelidi. Şol oýdan, şol hakykatdan soň, köpden bäri göwni döwük Atabaýew moýly käsäniň çatlyşyna döndi. Ol Natalýa Petrowna çiňerilip, iň soňky sözüni mälim etdi. Nataşa, sen belki akylyňa aýlanarsyň. Men öz akylyma ölemde aýlanaryn. Onda? Ondan-mundan bilemok, sen ýa-ha öz keçje pikiriňden geçersiň, ýa-da menden. Men öz ideýamy aýak astyna salanymdan, sendenem, saňa meňzeşlerdenem geçerin. Nataşaň elinden tasynjyrap sypan Atabaýew bir zarbada özüni köçä oklady. Şo wagt gyşyň aýazly güni gijigipdi. Osipowyň otrýady hem ştaby poçtany taşlap ýeňse bereni üçin, Atabaýewiň üstüne abanýan howp deşik açan körük ýaly sypypdy. Onda-munda seýrek takyr-tukur eşidilse-de, şäher içiniň urşy esasan daýanypdy. Gaýgysyz köçeden köçä ýegdekläp iň soňunda partiýa družinasyny tapdy-da, şolara baryp birikdi. Apyla-sapyla sowulandan soňra bolsa, ol družinalar hatarynda soldat bolup hereket etdi. Şol döwrüň agyr ýagdaýynda howp-da ony gorkuzmady, açlyk-da oňa täsir etmedi. Ülkäni aklardan, interwentlerden arassalamak höwesi hemmeden ökde çykdy. Atabaýew diňe bir söweşde däl, partiýa işinde-de özüni görkezýärdi. Oňa görä-de fewral aýynda Gaýgysyz Atabaýewi 1918-nji ýylyň stažy bilen bolşewikler partiýasyna kabul edildi. Soldat Atabaýew özüniň frontda bolmagyny zerur hasap edip, Zakaspi frontuna iberilmegini haýyş etdi-de, arza ýazdy. Aprel aýynyň ortasynda Zakaspi frontuna bakan tigirlenýän gyzyl wagonlaryň birinde Gaýgysyz Atabaýew-de bardy. Eginleri, dyzlary ýamaly soldat geýimi ony geňirgendirmeýärdi. Onuň göwnüne bolmasa, wagonyň gaty tagtasy Natalýa Petrownanyň ýaýla krowatyndan ýakymly ýaly duýulýardy. Agaç çemçe bilen soldat kotelogyndan içilýän çorba onuň agzyna nähili tagamly degýärdi. Diňe iňlis ädiginiň ýaldyrawuk myhlary gözel topragy deşik-deşik edýände onuň ýüregi awuýardy. Şol awusyna tetärik üçinem ol soldat bolup fronta barýardy. Onuň gulagyna bolmasa, wagonyň çalasyn aýrynýan tigirleri gam çekme, gam çekme, ýeňiş seňki, ýeňiş seňki diýen ýaly ýakymly owaz bilen hiňlenýärdi. Youtube Mirasym kanaly. On üçünji baş. Oslagsyz duşuşyk. Pursady ganymat sanan iňlis interwentleri Zakaspi frontuny Denikiniň goşunyna tabşyryp, 1919-njy ýylyň aprel aýynda yzyna bakan ökje göteripdi. Şondan soňra Zakaspi frontunyň ýagdaýy çalasyn üýtgäpdi. Türkmenistanyň her ýylda 300 gün möçberinde nur eçilýän sahy güneşi maý aýynda gyzyp başlapdy. Ýaz gylyna ýaşyl hem al-elwan öwüsýän giň sähra häzir gyzgyn dem alýardy. Gülälek ýapraklary bürşüp, solan otlaryň samany sargylt öwsüp, aýak astynda aýaz degen gar ýaly ykyrdaýardy. Şol giň sähra özüniň asyrlyk yrahadyny häzir ýitiripdi. Gurbangala töwereginde daň saz bereli bäri gyzgyn söweş gidýärdi. Demir ýol ugrunda bronewikleriň hem uzaga atýan toplaryň gümmürdisi ýaňlanýardy. Demir ýoldan uzak çöllerde atly otrýadlar çaknyşýardy. Üstündäkini agdaryp, jylaw süýreýän, hojaýyny bilen bile tüwdürilýän atlaryň sany ýokdy. Pyýada goşun bolsa, Baýramalynyň uzak gündogaryndaky gumsaltda söweşýärdi. Üstüniň kä ýeri çaly çeten hem borjak ýaly ösümliklerle örtülen, kä ýeri syrylan kelle ýaly sakar çägede doly ýaly ýagýan ok tozan turuzýardy. Sähranyň öz peýwagtyna gezýän zyýansyz towşan tilkileri, hatda birehim ýyrtyjylar-da howpdan gutulmak niýeti bilen özlerine hin agtarýardylar. Maksady, islegi bir-birine çapraz düşen adamzat bolsa, bir-birine bakan ot sowurýardy. Gaýgysyz Atabaýew-da, şol pyýada goşunyň içindedi. Onuň Daşkentden Zakaspi frontuna gelip düşenine ýaňyjak. Hepde aýlanypdy. Fronta öz haýyşyna görä gelen Atabaýew ştabyň syýasy bölüminiň musulman býurosyna işgär bellenipdi. Şonuň üçin onuň söweşe goşulman, ştabda galmagy mümkindi. Emma söweş wagtynda özüniň esgerler arasynda bolmagyny zerur hasap edeni üçin ştabyň syýasy bölümi oňa garşylyk görkezmändi. Şol bir hepdäniň içinde öwüt-ündew işinde ol öz ukybyny eýýäm görkezip başlapdy. Asmana galan güneşiň gyzgyn howry, der bilen şorlan gimnastýorkadan ötüp, tene urýan, dodaklary kepedýän wagtynda söweş örän gyzgyn gidýärdi. Daň ataly bäri şowly sürýän Gyzyl goşun birdenkä kürtdürmäge mejbur bolupdy. Oslugsyz bir wagtda garşydan çagba ýaly ýagýan ok bukulmaga ýetişen esgerleriň üstüne çäge sowurýardy. Ýeriň ýagdaýyna görä emedekläp öňe süýşýän esgerlerden birdenkä gymyldysyz süýnýäni, tüpeňi elinden gaçyryp, agdarylýany ýok däldi. Häzir öňe bakan hereket etmäge bolsa hiç bir mümkinlik ýokdy. Urpugyň aňyrsynda ot sowurýanlaryň şowhuny gykylyk eşidilýärdi. Bolşewik eliňi galdyr, ýogsam müň janyňdan birini sypdyrman. Elini galdyryp gelene bizden zowal ýok. Siziň arlanan gardaşlardygyňyzy biz bilýändiris. Taşlaň tüpeňi. Gaýgysyz seslenip aýtmasa-da, bäşataryň çekerini me saňa tüpeň diýip çekýärdi. Şo çagda Atabaýewiň gapdalyndaky soldatyň goluna ok degdi. Onuň tüpeňiniň çekerini gysýan eliniň çala ilteşigi galdy. Çägä bulaşan, ýaraly elini butnadyp bilmedik özbek ýigidi arman diýip, hyrçyny dişledi. Atabaýew ony çalasyn oýtak ýere çekip, kimiň üsti bilendir sanitarlary çagyrdy. Ol sesini çykarman, hyrçyny dişleýän esgeriň tozanly ýüzüni sypady. Dostum Galandar, elbetde haýp. Eýsem-de bolsa, sen sag galanyňa şükür et. Jan sag bolsa el tapylar. Bilýän dostum, bilýän diýen Galandaryň sesi hakykatdan-da ynandyryjydy. Golda bäşatar tutulyp, toýa gidilmeýänini men bilýän ahyry. Men partiýanyň mobilizasiýasyna-da garaşman, söweşjeňler hataryna keýpihon gelenimi sen, belki, bilýän dälsiň. Men maksat üçin, ýeňiş üçin, diňe on iki agzamyň birini däl, janymam orta atypdym. Galandaryň golundan akýan gan, Güne ýanan reňkini-de solduryp barýany hyrydar garaýan Gaýgysyzyň gözüne görnüp durdy. Şeýle agyr ýagdaýda ol zeýrenmän, gaýta merdana sözleýärdi. Onuň mertligi özüne ýetik bolsa-da, Atabaýew oňa göwünlik bermegi zerur hasap etdi. Dostum Galandar, men seniň ýeriňede söweşjegime, belent ideýa ugrunda soňky demime çenli gaýtmajagyma saňa kommunistik wada berýärin. Söweş basym gutarar. Geljek biziňkidir. Biz belki asuda döwürde bilelikde hereket ederis. Sen gospitalda hemme zady unut-da, diňe tizräk sagalmagyň aladasyny et. Sanitarlar onuň ýarasyny melhem etmäge durdular. Şo wagt ýagdaý hakykatdan-da howpludy. Duşmanlar gykylyk gopgun bilen bir segli ileri süýşýärdi. Aklaryň uzak demir ýol taýdan hüjüm edýänleriniň bolsa öz töweregindäkilerini aýlanyp gelýänleri saýgarylýardy. Mährewsiz ýagýan ok zerarly, Gyzyl goşuna häzir ileri süýşmäge hiç bir mümkinçilik ýokdy. Şonuň bilen bile üstlerine bir segil ok, tozan ýagmagyna, hatarlaryň seýreklemerine garaman, esgerlerden hiç biri yzyna bakan meýil etmeýärdi. Olar tüpeňleriniň gundagyny gysymlap, edil şüýlenen ýaly bolup ýatyrdylar. Oky örän tygşytly tutup, derwaýys bolanda diňe biderek gitmez hasap edenlerini harçlaýardylar. Gaýgysyzyň göwünlik bermegine, öwüt-ündew etmegine elbetde hajat ýokdy. Ol öz ýanyndan maksat ugrunda ölümden gaýtmaýan goşuny, heý, ýeňmek mümkinmi diýen netijä gelýärdi. Emma ýagdaý örän aýylgançdy. Aklar iň soňunda gopgun leňdiler. Şo sekuntda olaň üstüne yzly-yzyna top oky düşüp, ürgün çägäni tüweleý ýaly dik asmana göterdi. Şol sekuntda bolsa, pursat arap ýatan pyýada olaryň üstüne hüjüme geçdi. Tot-tozan arasynda kimiň kime hüjüm edýänini seljermegem aňsat iş däldi. Dowla düşen aklar, iň soňunda ökje göterdiler. Giň sährada tot-tozan arasynda kim gaçýardy, kim kowýardy, kim ýykylyp, kim ýeňleýärdi, tüpeňler bolsa dynuwsyz takyrdaýardy. Duşmanyň gaçanyna göreji ilen, şonuň bilen bile bäşataryny gysymlap, bir segil ileri hereket edýän Atabaýewiň aňynda häzir ýeňişden başga hiç bir zat ýokdy. Onuň eger göwnüne bolmasa, öz atýan okunyň zarbyna ýykylýanam bolupdy. Ylaýta-da, Galandaryň goly üçin diýip, bäş oky birden goýberende, emedekleýän ullakan göwre togalanyp gidipdi. Wagtyň örän gozgalaňly hem aranyň ep-esli bolmagyna garaman, Onuň görejine şol göwre birhili tanyş ýaly görnüpdi. Tüpeň sesi indi selçeňläpdi. Çägäniň içinde süýnüp ýatan maslyk göze kän kaklyşýardy. Ýaralylaryna bolsa Gyzyl goşun sanitarlary melhem edýärdi. Atabaýewiň maňlaýyndan akýan der görejine indi. Köne Marydan ýadygär Soltansanjar gümmezi uzakdan seleňläp görünýärdi. Salgym göteren Gäwür gala bolsa, deňiz içinde peýda bolan ullakan baýra çalym edýärdi. Atabaýew Maryda mollumka, şol ýadygärliklere birnäçe gezek aýlanypdy. Bir wagtda Gündogaryň iň uly, iň gözel, iň medeni şäherlerinden biri bolan Maryny Çingiz hanyň ogly, 80 müň goşunly Tuly hanyň 1221-nji ýylda weýranlany oňa mälimdi. Taryhçylaryň, syýahatçylaryň şol şäheri wasp edýän eserlerini ol kän okapdy. Köne Marynyň harabasy eýleligine-beýleligine onlarça kilometr uzaýardy. Soltan Sanjar bolsa, türkmen taryhynda iň şöhratly hökümdarlardan biridi. Murgap derýasynda tä şu güne çenli dowam edip gelýän Soltanbent şonuň adynady. Soltan Sanjar gümmezine gaýtalap nazar salan Atabaýew, Taryh bize gör nähili wakalary habar berýär diýip oýlandy. Öz Watany üçin ata-baba gör nähili gowgalary başyndan geçiripdir. Ol öz Watanyny nähili bezäpdir, nähili gurban beripdir. Tuly han Maryny weýranlanda, bir taryhçynyň aýtmagyna görä 700 müň, beýlekiň habaryna görä bolsa, bir million 300 müň adam gyrlypdyr. Gör nähili wagşylyk. Meniň göwnüme bolmasa, giň ülkäniň hiç bir ýerinde aýak basara gan dammadyk ýeri ýok. Meniň aňlaýşyma görä, wagşylygyň soňuna serhet çekmäge indi wagt az galdy. Men eger ýalňyşýan bolmasam, ýakyn geljekde şu çöller gülzarlyga öwrüler. Selçeň ösümlikli gumda giň ädip, göwün ýüwürdip barýan gaýgysy birdenkä tisgindi. Aýak çekdi. Onuň görejiniň öňünde mähnet bir göwre serrelip ýatyrdy. Ony tisgindiren, gollaryny serip gymyldasyz ýatan mäşbürünç gyzyl sakgally, gyzyl ýüzli mähnet adamdy. Onuň göwsünden akan gan geýimini boýap, melemtil çägä garamtyl goňur reňk beripdi. Şol göwre oňa tanyşdy. Gaýgysyz görejini üýtgetmän, edil dikilen gazyk ýaly bolup, näçe duranyny unutdy. Ol iň soňunda, şol adamyň başujunda tüpeňine daýanyp, çöküne düşdi. Pessaý seslendi. Agajan serdar. Dogan. Elbetde haýp. Men anyk aýgyt edip bilemok, sen belki-de, meň okumdan ölensiň. Näme tapawudy bar? Seň ykbalyň şundan sowulgysyzdygyny men saňa näme aýtmanmydym? Agam bolanyň üçin meň saňa haýpym gelýär. Ýüregim agyrýar. Duşman bolanyň üçin bolsa eden işime ökünemok. Şeýle agyr jezany sen öz ýalňyşyňdan, öz ýazgydyňdan gör. Gaýgysyz bir wagtda sygyr yzynda galdyryp gaýdan Agajan serdar Eýsem-de bolsa doganlyk wezipesini unutmandy. Gaýgysyz mekdepden kowulyp, işsiz gezip ýörkä, onuň kisesine harjylyk pul salan, iň soňunda öz tanyşlarynyň üsti bilen ony bankyň kontor işgärligine aldyran-da şody. Gaýgysyzyň horlugyna onuň ýüregi elbetde awuýardy. Şo ýagdaýlary ýadyna salan Gaýgysyz baş egip, iň soňky sözüni aýtdy. Hoş. Agajan serdary çynlakaý jaýlamaga Gaýgysyzyň wagty-da ýokdy, mümkinçiligi-de. Ol ýetip barýan esgerlerden birini kömege çagyrdy. Esger Gaýgysyzy tanamaýardy. Agajanyny. Şonuň üçin Atabaýewe geňirgeýjilik bilen seretdi. Näme duşmana haýpyň gelýärmi? Ýok. Onda bu maslygy näme üçin jaýlamakçy bolýaň? Adamkärçilik üçin. Hüm, adamkärçilik? Onda ýeriňden gelse, rotaň baryny daýandyr-da, uzak gün adam jaýlamak bile geçir. Bu ýatan meň doganym bolany üçin. Doganym? Hawa. Esger iki egnini egirdi. Geň zat. Dünýäde geň zat kändir, gardaşym. Men bir zada düşünemok. Siz ikiňiz doganmy ýa duşmanmy? Hem dogan, hem duşman. Has-da geň. Bu ýerde elbetde geň zat ýok. Men bolşewik, bu bolsa menşewik. Atabaýew öz agasyny oýtak bir ýerde ýatyryp, ony uruş ýagdaýyna görä jaýlady. Esger tüpeňini egnine atyp, ýoldaşlarynyň yzyndan ylgandy. Gaýgysyz ýaýbaň selinden bir gysym goparyp, urpak üstündäki belent bir ösümligiň başyny bogdy. Onuň şo belligi beýewar bir wagt duşaýsa, Sylaba mälim etmek niýet bilendi. Birdenkä bolsa gamgyn seslendi. Belki. Sylabam bir ýerde şuň ýaly bolup ýatandyr. Şol oý oňa Agajan serdara görä-de agyrrak täsir etdi. Durmuşyň güli bolan şatlykly Sylap nähili gowy ýigitdi. Arman öz erkli Agajan serdar onam öz täsirine eritdi. Diňe garyndaşlykda, doganlykda däl-de, ýoldaşlykda, adamkärçilikde deňi-taýy bolmadyk Sylaby ol belki-de indi görüp biljek däldi. Agam Gaýgysyz. Sen maňa öz kakam Agajandan golaýrak. Men seni jan-dilden söýýän diýen Sylap, pelegiň gerdişine görä ýol aýyrtdy, başga ýana sowlupdy. Ganly söweş Gaýgysyza ylham beren bolsa, şol agyr oý ony biraz basmarlapdy. Egni tüpeňli, giň ädim urýan Gaýgysyzyň bir özüdi. On dördünji baş. Mürrük han. Myrat Agalyýew Atabaýew bile Daşkentde çekilmän, Tejene bakan yzyna dolanypdy. Ol Eziziň demine düşmän, bir aý ýarym mukdaklap gelse-de, onçakly rahat ýokdy. Şoň bile birlikde häzirki wagtda wakadan daşda durmak birhilidi. Aslynda urşuň daşynda bolandan içinde bolan ýagşydy. Şonuň üçin ol özüni Aşgabada aşyrmak küýüne düşdi. Şo ýerde onuň bir wagtda bile okan dosty bardy. Ýol açykdy. Ýöne Eziziň gözüne görünmän şähere özüni atmakda gep bardy. Myrat käbir adamyň gözüne güýdüşip Tejen duralgasyna baryp Aşgabada bilet aldy. Ol otly gelýänçä özüni nähili gizlin saklamaga çalyşsa-da, bir göz onuň yzyna düşýän ýaly duýuldy. Myrat özüni gizlemek bilen bile şo gözem synlaýardy. Ol silkme gara telpekli gyşyk geýen, gyrmyzy donuň üstünden gara kemer baglanan, gara ädigini nähili ýalpyldatsa-da, apgyrdyny basan, özüni bildirmezlik niýeti bilenmi ýa-da kimedir haýbat bilenmi çommajyk gara murtlaryny oýnaýan, çukanak gözli, kertik burunly çepiksi bir ýigitdi. Myrat köplügiň arasynda durup özüni bildirmezlige çalyşsa-da, şol çukanak göz ony sypdyrmaýardy. Agalyýew biri bilen gürrüňe güýmenen kişi bolanda-da töweregine köwsarläp ýördi. Gorkana goşa görner diýen ýaly Myradyň görejine bolmasa, ol kimedir gözümleýän ýalydy. Şol göreç ony sypdyrmaýardy. Iň soňunda Myradyň münen wagonyna o-da münüpdi. Indi onuň diňe bir özi bolman, ýanynda biri sapançaly, ýegeni pagonly biri bardy. Olar göýä diýersiň hiç kim bilen işleri bolman, öz aralarynda bolgusyz bir zat barada jedelleşýärdiler. Çommajyk murtlynyň rus dilini bilişi örän ýaramaz bolup, her iki sözüniň birinde Pinimaýyş diýip ýanyndakyň egnine kakýardy. Myradyň göwnüne gelşine görä, şol Pinemaýyş örän eýmenji adamdy. Ýanyndaky ýoldaşy bilen jedele gyzyşýan ýaly görünse-de, çukanak gözüniň ýiti gyýtagyny Myratdan aýyrmaýardy. Myrat ýoldaky duralgalaryň birinde düşäýse, süýt-gatyk soramak bahanasy bilen derrew wagonyň agzynda peýda bolýardy. Gaýgysyz Atabaýewiň Başarsaň ele düşmegin diýen sözüniň Myrat üçin häzir aýratyn ähmiýeti bardy. Emma şo göreşden sypmak örän kyn ýalydy. Agalyýew duralgalaryň birinde galaýmakçy bolsa, olaram wagondan towsup düşerli görünýärdi. Çommak murtlujaň bir özi bolsa, Myrat belki oň hötdesinden gelerdi. Emma ýanyndaky sapançaly aýylgançdy. Ony bir ýerde gorpa süsdürip ötägitmeklerem daş däl ýalydy. Agalyýew Aşgabat duralgasynda otludan düşende bolsa, şol iki ýoldaşyň her haýsy bir ýandan goltugyna giripdi. Sülçi Myrady bolşewikleriň janysy hökmünde aýyplaýardy. Maryda bolşewik goşunyna galla taýynlap bereni, iňlis soýuzdaşlary barada aýylganç gürrüňler ýaýradany, ençeme arassa adamlary tutdurany hem başga birnäçe göwne gelmez zatlar barada günä ýükleýärdi. Iň soňunda, janly şaýat höküminde onuň garşysyna Pinimaýyş çagyrdy. Sülçi onuň adyny Mürrük han diýip tutdy. Hormatly Mürrük han, siz bu ýigidi tanaýarmyňyzmy? Pinimaýyş murtjagazyny towlap, aýak üstünde ziňkildäp, jikjerip jogap berdi. Pinimaýyş, munuň atasyny, babasyny, kowmuny, garyndaşynam tanaýan. Adyny-familiýasyny bilýärmisiňiz? Pinimaýyş, muňa Myratberdi Agalyýew diýerler. Pinemaýyş özüni tanatmazlyk niýeti bilen Berdisini taşlapdyr-da, Pinemaýyş diňe Myradyny galdyrypdyr. Pinemaýyş, Sagat adam ata-enesiniň dakan adyndan heý-de boýun towlarmy? Pinemaýyş, Meň adym Tejenberdi. Pinemaýyşyň pinemaýyş gutarmajagyny aňlan sülçi oň sözüni kesdi. Sen Myrat Agalyýewiň bolşewiklerle aragatnaşygynyň baryny bilýäňmi? Oho, pinimaýyş! Edil jansyzyň özüdir, pinimaýyş! Delil bilen tassyklanmadyk boş söze sud kanuny ynam edenok. Oho, pinimaýyş! Şu Maryda Gaýgysyz Atabaýew bilen bile işledi ahyry. Pinimaýyş, Gaýgysyz bolşewik bilen. Ýeri onsoň? Pinimaýyş, munuň iňlis dostlarymyza garşy il içinde wagyz-nesihatyny heý ýöne goýaý. Pinimaýyş! Meselem? Pinimaýyş, meselem, menşewikler, milletçiler, şo atarda komandaçy Oraz serdar, pinimaýyş, Dykma serdaryň ogly, ýurdy iňlis baýlaryna satanmyşlar. Pinimaýyş, ýurduň iň gymmat zatlaryny, pinimaýyş, ýüňüni, baganasyny, halysyny, jyns atany, Garaz, başyňy agyrdyp nädeýin, pinimaýyş, baryny-ýoguny Londona çekenmişler. Pinimaýyş, türkmen topragyny iňlise bagyşlap, halkyny bolsa pinimaýyş, burnukly düýä aýlandyrmakçy bolýamyşlar. Pinimaýyş, Myratberdi gör nähili mojuk adam. Sülçi Pinimaýyşy ýene saklady. Hormatly şaýat, siz biraz saklanyň. Pinimaýyş, haýyş edýän ýoldaş Pinimaýyş, saklanyň. Agalyýewe ýüzlendi. Tussag Agalyýew, şaýadyň üstüňize ýükleýän günälerine siz nähili garaýaňyz? Diňe Gaýgysyz Atabaýewiň ýanynda Azyk-owkat komitetinde birki aý işlänim dogry. Onuňam men-ä syýasata degişli ýeri bardyr öýdemok. Galanlary bolsa başdan-aýak bar toslama töhmet. Pinimaýyş! Pinimaýyş, galat aýdýarsyň! Agalyýew oň sözüniň arasyna düşdi. Jenap sülçi, meniň haýsy obada, nirede iňlislere garşy wagyz edenimi haýyş edýän şaýat Mürrükan anyk aýtsyn. Sülçi oňa yşarat etdi. Hormatly şaýat, jogap beriň. Şo sorag Mürrügiň aýagyny çalşyrdy. Pinimaýyş, pinimaýyş, hemme ýerde. Hemme ýer anyk däl. Hormatly şaýat, tussag dogry aýdýar. Öz sözüňizi ynançly deliller bilen tassyklamagyňyzy haýyş edýän. Pinimaýyş, oba kän, pinimaýyş. Meselem? Meselem, pinimaýyş, Kelejarda. Myrat Agalyýew hürsden öňe düşdi. Maryda Kelejar atly oba ýok. Pinimaýyş aljyrady. Pinimaýyş, eýsem, ol oba nirde bar? Eger men ýalňyşmaýan bolsam, Kelejar Gökdepe bilen Büzmeýiniň arasynda. Dogry, Pinimaýyş, sen şonda wagyz etdiň. Meň henize çenli Kelejar atly oba aýagymam degenok ahyry. Pinimaýyş, onda haýsy obadyka? Elini maňlaýyna tutdy. Şaýadyň patyrraka uranyny aňlan sülçi gürrüňi başga ýana sowdy. Hormatly şaýat, tussag Agalyýewiň işi barada siz başga näme bilýäňiz? Bilýän zadym örän kän, penimaýyş. Meselem, Gaýgysyz bolşewigi otla mündürip, Daşkende ugradanam, penimaýyş, şu Myratberdi Agalyýewdir. Sülçi günäkärden sorady, Tussag Agalyýew. O dogry. Şo tassyklama Mürrükanyň ýüňüni ýetirdi. Ol murtjagazyny towlap ýene jikjerip gepledi. Pinimaýyş, öňki aýdanlarymam dogrudyr. Pinimaýyş, indiki aýtjaklarymam dogrudyr. Sülçi oňa ýene sowal berdi. Indi näme aýdyp biljek? Pinimaýyş, bolşewik gaýgysyz munuň gulagyna pyşyrdap, Sen Aşgabada git-de, işçileri aýak üstüne galdyr diýdi. Panimaýyş? Günäkär Agalyýew. Jenap sülçi, meň öňürti şaýada bir soragym bar. Aýt. Maryda meň gulagyma pyşyrdalan pessaý sesi Tejen şäherine sümsünip ýören Mürrükhan nähili eşitdikä? Pinimaýyş, sen jansyz ony geň görme. Men, pinimaýyş, ýer göterýän sary öküziň agzynyň gäwüşinem eşidýän. Şaýadyň soňky sözüne hatda sülçem gözlerini ýaşardyp güldi. Şo pursatdan peýdalanyp Agalyýew oňa ýene bir sowal berdi. Mürrükhan, onçakly gizlin bolmasa sen aýt. Her bir döredijiligiňe, Her bir töhmediňe näçeräk düşewündiň bar? Pinimaýyş, muň aýdýanyna seret. Sülçi tussaga duýduryş berdi. Tussag Agalyýew, şaýady masgaralamaga siziň hakyňyz ýok. Agzyna gelenini samahullamaga şaýadyň haky barmy? Bu sapar şaýat öňürtdi. Pinimaýyş! Gaýgysyz bolşewigiň saňa. Menşewikleriň ok-däri ambaryny otlamaga çalyş diýeninem men eşitdim. Sülçi gürrüňi gutardy. Hormatly Mürrükhan, soragy häzir şuň bilen bes edýäs. Pinimaýyş! Myrat Agalyýew şeýle soraglar, şeýle töhmetler netijesinde Aşgabat türmesinde aýlarça ýatdy. Iň soňunda dost-ýarlary ony şäherde biriniň saraýyna girew goýup, sud wagtyna çenli zamun aldylar. Tejende Myrat Agalyýew üçin Eziz han howpy gutarypdy. Gögermezligi üçin garynjanyň artykmaç dänesini iki bölüp goýşy ýaly, iňlis imperializmi-de öz pyssy-pyjurlygynyň üstüni örtmek üçin öz erkini, öz güýjüni arzan baha berip, öz dikmesini, öz guluny, Eziz hany mart aýynyň başynda türmä basdyrypdy. Apreliň başynda bolsa beýleki dikmeleriniň üsti bilen atdyrypdy. Ýöne weli beýleki aýylganç howp Marynyň üstünde abanyp ýetip gelýärdi. Ony ýakyn günlerde aklaryň harby tribunaly sud etmekçidi. Emma interwentleriň möhletiniň azalanyny syzýany üçin ol çakylyga barman Tejen aýaklarynda gaçgalaklap gezýärdi. Türküstanyň beýleki frontlarynyň birnäçesi gutaryp, galanlarynyň ýagdaýy ýeňläni hem Moskwa ýol açylany üçin, Zakaspi frontunda Gyzyl goşun hüjüme geçipdi. Türküstan planynyň ýel göteren peşmege dönenini aňlan interwentler bolsa, pursady goldan bermän Zakaspi frontunyň ykbalyny Denikine tabşyryp, aprel aýynyň birinji ýarymynda yzyna bakan ökje göteripdi. Maý aýynyň birinji ýarymynda Gyzyl goşun eýýäm Baýramalyny eýläpdi. Şo gün ýa erte Mara geljegi-de anykdy. Aklaryň ştaby bolsa Tejen şäherine gaçyp gelipdi. Eziz han tutulandan soň aklaryň frontundan gaçan Gyzyl han öz atlylary bilen Agalaňda durýardy. Mümkinçilik tapan güni bolsa Gyzyl goşuna birikjekdi. Şonuň üçinem aklaryň sudundan gaçgaklap ýören Myrat Agalyýew Gyzyl hanyň hem Tejen ilatynyň tarapyndan ýanynyň iki ýoldaşy hem bir beledi bilen çöl içinden Mara baka barýardy. On bäşinji baş. Dürli duşuşyk. Maryda Gyzyl Goşun ştabynda Rewwoýensowetiň başlygy Nikolaý Antonowiç Paskudskiý Myrat Agalyýewi doganlarça garşylady. Gyzyl hanyň haty, Tejen ilatynyň Gyzyl Goşuna gujak açmagy, şol şatlykly habarlary hem öz dostunyň alyp gelmegi, onsuz-da ýeňişleriň şowhuny bilen ruhubelent Paskudskä ganat baglatdy. Ol diňe bir aklaryň ştabynyň hem onuň güýjüniň däl, Tejen ilatynyň ähli ýagdaýyny jikme-jik sorady. Olar köneden diňe bir tanyş däl, çynlakaý dost bolanlary üçin, bir-biriniň ýagdaýyny örän gowy bilýärdiler. Nikolaý Antonowiç 1914-nji ýylda Tejene ýer ölçeýän bolup gelipdi. Şo wagt olaryň ikisi-de 20 ýaşyndady. Tejen şäherinden ýokarda birnäçe hojaýynyň gowaça plantasiýasy bardy. Olar boz ýere suwy nasos bile çykarýardylar. Ilat oňa zawut diýýärdi. Tejen derýasy inçeliberende, aşakdaky ilata agyz suw-da goýbermän, şo nasoslaryň jaryň içinde bar suwy öz demine çekýärdi. Şonuň üçinem zawod hojaýynlarynyň girdejisi ýylsaýyn müňleýärdi. Myradyň kakasy Agaly-da, başga daýhanlar bilen bir hatarda Mynasýan hojaýynyň ýerini ýarpasyny ekýärdi. Emma karz pul, tohum, ylaýta-da jerime netijesinde zähmet çekýän daýhan iň soňunda bäşden bir bolup çykýardy. Şo ýagdaý ýaş tehnik Paskutska adatdan daşary täsir edipdi. Ol öz ýanyndan gör nähili naýynsaplyk. Talaňçylyk diýip hüňürdeýärdi. Ol ýönekeý gynanmak, gargynmak bilen kanagatlanman, daýhanlaryň ynjydylmagyna tap getirmän, kapitalist hojaýyna her gün diýen ýaly garşy çykýardy. Olaryň doýmaz-dolmaz işdäsine başardygyndan sogan dogurýardy. Şonuň üçin daýhanlar ony öz biri ýaly söýýärdi. Olar oňa Ýerik inžener at berýärdiler. Paskudskiniň ýokarky dodagynyň biraz gädigi bardy. Ýöne bir gynanç ýeri, aradan ýyl öwrülip-öwrülmänkä, Birinji jahan urşy ol inženeri hem soldatlyga alyp gidipdi. Hojaýynlar şondan soň daýhanyň gözünde öňküden-de beter ot ýakyp başlapdy. Nikolaý Antonowiç frontuň demir ýol ugrunda işçi soldat bolup, kä aç, kä ýalaňaç, hapa hem agyr ýagdaýda kyn gün görüpdi. Fewral rewolýusiýasyny ol garymda garşylapdy. Ol şo günüň özünde rotanyň soldatlar komitetine başlyk saýlanypdy. Ondan soňra goşun gurultaýyna delegat bolup, on ikinji armiýanyň soldatlar sowetine deputat saýlanypdy. Ol ýaman nähoşlany üçin, Riga gospitalyna düşüp, çynlakaý kesel zerarly goşunçylykdan bütinleý boşadylypdy. Paskudskiý on ýedinji ýylyň iýul aýynda dolanyp gelip, Tejen sowetine ilki çlen, soňra orunbasar, ondan soň bolsa başlyk saýlanypdy. Emma ol Oktýabr rewolýusiýasyna çenli, hatda ondan soňragam partiýa işine onçakly üns bermeýärdi. Umumy syýasy iş bilen gaýnap bişişmäni, rewolýusiýa taryhy bilen tanyş bolmany üçin, partiýa işiniň umumy sowetiniň ýüregidiginden ol entek habarsyzdy. Ol ilkinji gezek kiçijik hem tukatlaç Tejen şäherinde ullakan syýasy gurultaýa, ýagny 1918-nji ýylyň aprel-maý aýlarynda bolup geçen Türküstan Sowetiniň bäşinji gurultaýyna goşulypdy. Diňe şo gurultaýda onuň partiýa fraksiýasyna ýüz düşüpdi. Bolşewik fraksiýasynyň çlenlerinden hiç biri ony tanamaýardy. Şol wagta çenli Tejende kommunistik partiýanyň guramasy ýokdy. Şonuň üçinem ol partiýa fraksiýasyna kabul edilmändi. Şonuň bilen bile, gurultaýyň plenar ýygnagynda onuň ýönekeý partiýasy goşant bolasy gelmeýärdi. Şonuň üçinem ol çep eserler partiýasynyň fraksiýasyna goşulypdy. Sebäbi şo ýerde ondan çlenlik bilet soramandylar. 1918-nji ýylyň iýul aýynda ýüze çykan gozgalaňda Paskudskiý Aşgabatdady. Ol Tejen Sowetiniň başlygy bolany üçin Zakaspi Sownarkomyna doklada barypdy. Ol gozgalaňyň birinji güni şäherde bir ýere gizlenipdi. Ikinji gün bolsa, başga biriniň şahadatnamasy bilen özüni tanatman Tejene aşypdy. Şo wagtda Tejeni hem eýýäm aklaryň eşelony eýläpdi. Ol diňe Sowetden on sany tüpeň almaga ýetişip, Mynasýanyň gowaça plantasiýasynda Myrat Agalyýewleriň öýünde gizlenipdi. Ol şonlukda daýhanlaryň arasynda bir aý gün geçiripdi. Awgust aýynyň ahyrynda aklaryň goşuny Kaka çenli kowlandan soň bolsa Nikolaý Antonowiç Tejen Sowetinde ýene öz işine başlapdy. Türküstan Sowetiniň oktýabrda bolup geçen altynjy gurultaýy öz arasyndan Zakaspi frontuna harby-syýasy ştab saýlapdy. Şol ştaba Paskudskiý hem çlen bolup düşüpdi. Soňra bolsa ol şol ştaba başlyk saýlanypdy. Nikolaý Antonowiç şondan soňra öz başyndan geçenleri häzir Myrat Agalyýewe gürrüň berýärdi. Daşkentde on dokuzynjy ýanwar wakasy, ýagny Osipowyň turzan gozgalaňy meň aňymda tolkun turzan wakalaryň ilkinjisidi. Şo waka meniň rolumy, Zakaspiýa frontunyň harby ştab başlygynyň wezipesini açyk suratlandyrypdy. Sowet gurluşygynda, umuman ähli rewolýusion hereketde partiýanyň ähmiýetini maňa kemsiz gandyrypdy. Zakaspi frontunyň dagydylmagyny howp astynda goýan şol waka front ýolbaşçylarynyň tutanýerliliginiň, çynlakaý aýgydyny hem guramaçylygyny derňeýän bir synagdy. Biz şo synagdan üstünlikli geçipdik. Nikolaý Antonowiç gürrüň berýärkä, Myrat ony kesesinden synlaýardy. Onuň keşbi gadymky Nikolaý Antonowiçiňki bolsa-da, görnüşi onuň örän agrasdy. Onuň ýaşlygyna garaman, maňlaýynda çala saýgarylýan çyzyklarda, hakykatdan-da, durmuş sapaklary hem onuň paýhas bilen çözülen çylşyrymlary mälim bolýardy. Ol örän hortaňdy. Myrat öz ýanyndan Nikolaý Antonowiçiň iş aladasy özüne kemsiz ýetik bolar çemeli diýip oýlanýardy. Şonuň bilen bile, Nikolaý Antonowiç hiç wagtda semiz adam däldigi gözüniň öňüne gelýärdi. Dogrudan Nikolaý Antonowiçe ýag diýlen zat sürtseň-de ýokjak däl diýip tassyklaýardy. Ol öz ýanyndan onuň gylygyny ölçeýärdi. Bu adam halk üçin dörän, halk üçin öz janyny orta goýan adam. Bu häzir dünýä ýagdaýyna düşünýän ullakan adam. Häzir muny, belki, ynsabynyň daşyndan jogapkärçilik-de köp zada mejbur edýändir. Ýöne welin, daýhanlaryň arasynda işleýän ýönekeý bir adamka-da, ýönekeýje kiçijik bir adamyny hem özünden uly hasap edýärdi. Özüniň emeline garaman, daýhanlara suw tutuşyp, pagtalaryny otaşyp, olaryň hojaýyn bilen aralaryndaky gürrüňlerine zakonçy bolup ýörmegi hem adalatlylygyny tassyklaýardy. On ýedinji ýylyň açlygyndan öz paýyny, ýagny sowetden alýanja azygyny açlara dargadyp, Özi diňe ölmez-ödi bilen mydar edýärdi. Şeýle adam elbetde semremez. Paskudskiý birdenkä, Hiçden hiç ýagşy nakylyna görä men diňe şu ýylyň fewral aýynda partiýa girdim diýip, öz gonjuny mälim etdi. Şu sekuntda bolsa Agalyýewe çiňerilip, Sen nätdiň diýip sorady. Men-ä entek ýok. Zakaspide ýagdaýyň bulaşyklygyny nazara alyp, Myradyň belli bir ýerde durup bilmänini ýadyna salyp Nikolaý Antonowiç ondan näme üçin diýip soramady-da, ony öz işi bilen tanyşdyrmagyny dowam etdi. Durmuşyň iň oňat mekdebi hem guramaçylyk ylmynyň dissertasiýasy meniň üçin Zakaspi fronty boldy. Şu ýylyň aprel aýyndan bäri bolsa men Zakaspi frontunyň Rewwoýensowetiniň başlygy. Paskudskiniň bir zat ýadyna düşen ýaly, Myrada garady-da, oňa sowal berdi. Ýogsamam, Myrat, sen Gaýgysyz Atabaýewi tanaýarmyň? Tanaýan. Ol bir aý gowrak mundan öň biziň frontumyza sallat bolup geldi. Dogry, türkmen az sözli, sada, ynamdar halk. Ýöne weli, men henize çenli diňe türkmenlerde däl, hiç ýerde-de Gaýgysyz Atabaýew ýaly adama duşmandym. Myrat usmaklap sorady. Onuň başga adamlardan nämesi artykka? Paskudskiý oňa has golaýrak oturyp janygyp sözledi. Konstantin Sergeýewiç. Myrat ýene bilmezlige saldy. Konstantin Sergeýewiç diýeniň kim bolýa? Biz Gaýgysyz Serdarowiçe Konstantin Sergeýewiç diýýäs. Ol öňi bilen her babatdan taýynlykly adam. Onsoňam örän arassa, işeňňir, tutanýerli. Janypkeş ýigit. Ol özüniň soldatlyk wezipesinde patyşanyň öz tagtyny söýşi ýaly söýýär. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, ýalňyşýandyram öýdemok. Men oňa öz janymy-da, häzirki alyp barýan jogapkärli wezipämi-de şu sekundyň özünde ynanyp biljek. Birinjä, onuň başarmajak işi ýok. Ikinji, Ýüzüňe çirk getirjek gümany ýok. Myrat bilgeşdäni ýaňsylap aýtdy. Aklaram belki front yzyndan front taşlap, Gaýgysyz Atabaýewden gaçýandyrlar. Paskudskiý bu sapar öz tabyny bilen sözleşýän komandir höküminde seslendi. Myrat, sen ol oýnuňy başga wagtda ýa başga ýerde et. Gaýgysyz Atabaýewden diňe aklar däl, geljekde bütin feodalizm hem kapitalizm galyndylarynyň hem gaçjagyna men şübhesiz ynanýan. Konstantin Sergeýewiç türkmen, diňe türkmen däl, bolşewistik partiýa üçin daýanmaz, darykmaz, sarsmaz bir güýç. Myrat eýsem-de bolsa degişmesi dowam etdi. Nikolaý Antonowiç, görýän weli wezipe adamyny bozýan bolara çemeli. O näme diýdigiň boldy? Men iki Nikolaý Antonowiçi tanaýan. Onuň birinjisi meň weli hemişe bir heňden gopýardy. Ikinjisi bolsa, meni özüniň batyrak hasap edip üstüme gygyrýardy. Nikolaý Antonowiç ýerinden turup Myrady gujaklady. Ah, sen düzelmez wäşi. Adamyny ýüzüne öwmek ýagşy däl, ýogsam men senem asmana götererdim. Alla hatyrasyna beýtme. Ýokardan ýykylsam soňra galyp bilmen. Olar öz ýigitlik günlerini ýatlap, Tejen derýasynyň kenarynda Mynasýan hojaýynyň plantasiýasynda gezýäne döndüler. Zakaspi oblastynyň iň baý, gür ilatly hem söwda merkezi bolan Mary uýezdi täze döwrüň şöhratly gapysyna ynamdar gadam basypdy. Bolşewik guramasynyň ýolbaşçylygy bilen beýik rus halky hem, onuň dürli milletinden toplan edermen gyzyl goşuny sowet häkimiýetini berkarar edipdi. Agdarylyşyk döwri örän çylşyrymly hem örän hatarly bolany üçin, ilat bile aragatnaşykda örän eserdeňlik zerurdy. Sowet häkimiýetine diňe bir baýlaryň, ruhanylaryň hem öňki çinownikleriň garşylygy däl, halkyň aňynda entek feodalizm galyndysy eýelik edýärdi. Sähelçejik bir bidüzgünçilik bulançaklyk emele getirmegi mümkindi. Şonuň üçinem Gyzyl Goşun komandowaniýasy esgerlere doganlyk terbiýe berýärdi. Gyzyl Goşun Baýramalyny eýlän badyna Zakaspi frontunyň Rewwoýensoweti şeýle höküm beripdi. Ýoldaşlar! Biz şu gün duşmanlar tarapyndan eýelenen ýerleri boşatmak bilen, kapitalizm zulumyndan ezilen halklary azat edýäris. Şonuň bilenem, biz adalat baradaky mukaddes borjumyzy ödeýäris. Şo bolsa, bizi wepaly söweşjeň bolmaga hem öz edermenligimizi, ynsaplylygymyzy bütin dünýä görkezmäge mejbur edýär. Frontuň Rewwoýensoweti ýoldaş gyzyl esgerleri ýerli halk bilen doganlarça aragatnaşykda bolmaga çagyrýar. Şol hökümi stol üstünde ýatan front gazetini okan Myrat öz ýanyndan, Bu-da Nikolaý Antonowiçiň işi. Halkyň söýgüsini diňe şeýle ýolla gazanmak mümkin diýip tassyklady. Agalyýew Rewwoýensowetiň başlygy Paskudskiniň ýanyndan çykanda, ony oslagsyz ýerden uzyn bir soldat gujaklady. Ol ýönekeý bir solladam däl-de, Rewwoýensowetiň syýasy bölüminiň işgäridi. Şol soldat, şol işgär Gaýgysyz Atabaýewdi. Howply aýralykdan soň, gozgalaňly duşuşyk nähili şatlyklydy. Olar bir kölegede, soldat odýalynyň üstünde oturyp, başlaryny geçirenleri bir-birine gysgajyk habar berdiler. Myrat oňa Jepbar horaza miýesser gelenini gürrüň berdi hem onuň salamyny gowşurdy. Gaýgysyz bolsa armanly galanyny mälim etdi. Men o haramzadany gele-gelmäne agtardym welin, tapmadym. Ýogsam onuň ganynyň nejisligine garaman, oňa ýelim bolajakdym. Öz golum bilen tama çüýrejekdim. Bu nähili beýle ynsapsyzlyk? O seniň basyp giden yzyňy ogşamagy arzuw edýär ahyryn. Men oňa ogşup görkezerdim welin arman sypdy. Şo wagtda bir ýerden Abdyrazak peýda boldy. Ol duran ýerinden aýak üstünde elini uzadyp, olar bilen görüşdi, soňra Gaýgysyza habar gatdy. Ýaraw soldat, keýp niçik? Gaýgysyz Abdyrazagyň öz dilinde jogap berdi. Keýp-ä zaraw. Abdyrazagyň gözüne Gaýgysyz hakykatdan-da çynlakaý soldatdy. Onuň papagynyň eteginden kirpiň tüýi ýaly hyra saçlary dürterişip çykyşyp durdy. Garamtyl ýüzüniň güne ýanan kesmekleri gallygyşýardy. Solak soldat geýimi bilen soldat ädigi-de özüne gelişýän ýalydy. Şonuň üçinem ol Gaýgysyza soldat diýip habar gatypdy. Abdyrazak ondan soň Myrada çiňerildi. Ýer-ow, sekizaýak sergezdan. Men saňa gözüm düşenine ylaýta-da haýran. Näme, Tigr Jons öz yzyna eýerdip alyp ötäýdinle öýdýämiň? Horazyň ýaýradan habary has-da imendirijiräkdi. Tilkiniň horazy hemişe ökde çykýandan seň näme habaryň ýokmy? Oň ýaly bolsa gözüň aýdyň. Sag bol. Abdyrazak umuman geň adamdy. Näçe hödür edilse-de oturman, ol öz şübheleriniň baryny aýak üstünde duran ýerinden anyklamak isledi. Ol Gaýgysyza habar gatdy. Seň näme, öýüň-öwzaryň ýokmy? Gaýgysyz ýylgyryp jogap berdi. Abdyrazak, senem bir hili aýt, soldatyňam bir öýi bormy? Aýalyň nirede? Kim diýdiň? Nataşa. Daşkentde. Ony getirseň, öý gerek bolar-da. Ony getirmän oňaýmarysmy? O näme üçin? Näme üçindigine sen özüň näbeletmi? Meň bilen sögüşeniň saňa är-aýala näme tapawudy bar? Seň bilen sögüşde, Myrat bile gygyryşda. Meň bilen näme az çekeleşýän öýdýämiň? Eýsem aýrylyşypsyň-da. Ýazylman duşumyz ýaly sudlaşmanam arany açdyk. Abdyrazak oňa ozal heý şeýle adam bilen ýaşaşmak bolarmy diýip igenipdi. Onuň aňlaýşyna görä, diňe bir mümkin däldi, Natalýa Petrowna Gaýgysyzyň durmuş damarlarynyň köküni gyrýan bir gurçukdy. Şonuň üçinem onuň şol işini ol makullady. Seň hemme diýýän işiňi men makullap duramok welin, dogrusy şonyňa pisindim oturýa. Ýöne ol bir haýp ýeri bar. Näme, yzyňdan geläýer öýdýäňmi? Yzymdan geläýende-de menden maza dadasy ýok welin, weliň näme? Meň yzymda onuň gyzjagazy bolupdyr. Oňa Zeýnep at goýupdyr. Dogry, men öz çagama elimden gelen kömegi ederin welin, diňe çagajyk ata mährinden mahrum galar. Dogrusyny aýtsam, meni oýlandyrýan, horlaýan ana şol. Abdyrazak ony synap görmek isledi. Oň ýaly bolsa, gaýtmaşym edäýerler. Her günde her hili öwüsip duran adama özüň nähili baha berersiň? Düşnükli. Düşnükli bolsa otur. Abdyrazak diňe şondan soň soldat düşeginiň üstünde aýaguzaşyny gurap oturdy. Graždanlyk söweşiniň ilki günlerinde ýaramaz ýagdaýlar bolupdy. Ruhanylar sowet häkimiýetine garşy wagyz-nesihat ýöredendikleri üçin, gozgalaň şolar zerarly emele gelendir diýen niýet bilenmi ýa goýun derisine giren möjekleň eli bilenmi, metjide üýşen birnäçe ruhany öldürilipdi. Gyzyl goşun Maryny, Baýramalyny ikinji gezek eýelände, ýene şo howatyr ýüze çykypdy. Emma bu sapar hiç bir adama ýüzüň üstünde burnuň bar diýilmän, gaýta gyzyl esger kime miýesser gelse, şony özüniň dogany hasap etdi. Şonuň üçinem ilat köpçüligi bu sapar Gyzyl goşuny söýgi bile garşylady. Şonuň üçinem ol meseläniň aslyny anyklamak niýet bilen Gaýgysyza ýüzlenipdi. Gyzyl goşun hatarynda seň-ä täzeligiňi bilýän welin, göwnüme bolmasa, galanlarynyň arasynda-da könesi ýok ýaly. Abdyrazak hemişe daşdan öwrüp alýany üçin, Gaýgysyz onuň aýtmakçy bolýan zadyny onçakly aňlamady. Şeýle düşünjäň sebäbi näme diýip sorady. Şoň sebäbi, men-ä seň özüňe-de gizlin öýdemok. Sen belki aýtmakçy bolýan zadyň biraz türkülärsiň. Türkülesem, Gyzyl goşun bu sapar gelende, metjidiň agzynda namaz okabermelidi. Abdyrazagyň näme yşarat edýänini aňlan Gaýgysyz oň özüne sowal berdi. Soňky wagtda Gyzyl goşunyň her bir esgeriniň durmuş mekdebini gutarandan, partiýanyň taglymatyny alanyndan seň habaryň ýokmy? Men oňa şübhelenemok. Eýsem başga näme şübhäň bar? Meň eşidişime görä, häzir uýezd emel ediji komitetini guramakçymyşlar. Duşmany umma kowduk diýsede-de, ýagdaý şindi onçakly öwerlikli däl. Şoňa iliň ýagdaýyna düşünmeýän, onuň bilen hasaplaşmaýan haý-howaý adamlar geçmän, seň aýdyşyň ýaly, durmuş mekdebini gutaran, partiýa taglymatyny alan ynsaply adamlar geçäýse diýip arzuw edýän. Seň aňlyşyňa görä öz tanaýan adamlaryň arasynda şeýle adam barmy? Sen ony haýsy maksat bilen soraýarsyň? Arzuwyňa gowuşmagyňa kömek etmek niýet bilen. Şeýle adam elbetde bar. Kim ol? Meselem? Hawa, meselem. Oňa Gaýgysyz Atabaýew diýýärler. Hälden gürrüňe goşulman oturan Myrat-da seslendi. Örän dogry. Gaýgysyz näme jogap gaýtarjagyny bilmän, harby ýagdaýy bahana edindi. Men soldat ahyry. Soldat partiýa taglymatyny aldy diýen sen özüň dälmi? Häzirki ýagdaý oňa mümkinlik berermikä? Eger halk talap etse? Myrat ondan öňe düşdi. Halkyň talaby, meň aňlyşyma görä, sowet häkimiýetinde mukaddesdir. Abdyrazagyň şol arzuwy elbetde tötänden däldi. Oba adamlaryň-da hatda az sanly intelligensiýanyň-da gürrüňi şo baradady. Halkyň şo islegi eşdeni üçinmi, ýa ýönekeý jebis geleni üçinmi, Gyzyl goşun ştabynyň partiýa guramasy-da uýezd ispolkomynyň başlygyna, onuň köne başlygy Oleskowskini, orunbasarlygyna bolsa Atabaýewi teklip edipdi. Häzir bilmezlige salyp otursa-da, Gaýgysyzyň özem şondan habarlydy. Aradan gün geçip-geçmänkä bolsa, Oleskowskiý başlyk Atabaýew orunbasar saýlanypdy. On altynjy baş. Partizan. Aklar Gyzyl goşunyň hereketini tesdirmek hem Denikinden gelýän üznüksiz güýje, ýaraga maý tapmak üçin demir ýoly weýranlap gidýärdi. Şonuň üçinem Rewwaýensowetiň Agalyýewe duýduran maglumatyna görä, Tejene bolan hüjüm gijigipdi. Eýsem-de bolsa, kötek güýçli bolanda ýüň gazygyň ýere gidişi ýaly, aklar ne Tejende daýanyp bilipdi, ne-de Kakada. 1917-nji ýylyň açlygam bir ýyla golaý çeken graždanlyk söweşiniň weýrançylyk netijesinde halkyň ýagdaýy örän kyndy. Senagat maly, umuman, ýok hökmündedi. Daşhowuz Hywa taraplarynda elle dokalýan bir hem şoňa meňzeş mata-marlyklar ilatyň uýat ýerini zordan ýapýardy. Daýhan hojalygy, umuman, weýran bolany, ony ýola goýmaga, ösdürmäge mümkinçilik bolmany üçin, ilat ylaýta-da gallany özi emele getirýän daýhan dok däldi. On ýedinji ýylyň gahatlygynda azyndan 90 prosent gyrlan mal-da şindi ösüp ýetişmändi. Gözbaş halkda bolany üçin, goşunyň ýagdaýy-da ilatyňka kybapdaşdy. Marda söweşjeň esgerleri synlanda, Myrat Agalyýew öz gözüne ynam etmändi. Olaryň kir bilen gäzlän, der bilen şorlan geýimleriniň ýamagsyzy ýokdy. Çärjewden Baýramala çenli bolan çölde agyz suwy-da hyllalla bolany üçin, şol geýimler aýlarça suw garasyny görene meňzemeýärdi. Soldatlaryň şyry çykan ädikleriniň ýa ökjesi ýülmekli, ýa-da burny deşikdi. Koteloklaryndaky çorbada bolsa ýylan gözi ýag ýa bardy, ýa ýokdy. Gyralara gädilen agaç şemşe eýläk-beýläk çalasyn hereket etse-de, onuň düýbünden agyz doldurar zat tapmaýardy. Ýüzleri güne ýanan hortaň esgerleriň şeýle ýagdaýda söweşişi, ýöne bir söweşme däl, üpjün ýaragly gerk-gäbe duşmany derbi-dagyn edişi Myrady haýran galdyrýardy. Ol Magtymgulynyň Ärde gaýrat bolsa, işi kyn bolmaz setirini ýatladýardy. Ähli serhetleri böwüsýäniň, ähli kynlyklary basyp geçýäniň adamyň aňyna eýelik edýän ideýa hem öz öňünde goýan maksadydygyna ol entek oňly düşünmeýärdi. Şol hakykata oňly düşünmese-de, Myradyň özem şeýle hereket edýärdi. Oka döş germek näçe hatarly bolsa, şol gaýduwsyz esgeri hem özüňi ähli zerurýet bilen üpjünlemekde-de aňsat iş däldi. Frontuň ykbaly halk kömegine baglydy. Ikinji hili aýdanda, häzirki ýagdaýda graždanlyk guramasynyň wezipesi-de Rewwaýensowetiňkiden aňsat däldi. Şeýle ýagdaýda Abdyrazagyň arzuwy-da tötänden emele gelmändi. Gyzyl Goşun komandowaniýesiniň özüniň iň görnükli adamlaryny Mary guramasynda galdyrmagy-da şoň üçindi. Uýezd ispolkomynyň başlygy Oleskowskiniň şäher içindäki tejribesi ýeterlikdi. Ýöne weli häzir meseläň esasy oba baglydy. Ilat bir ýandan senagat malyna mätäç bolsa, ikinji taýdan asyl esasan onuň huzuryny dikeltmek zerurdy. Üçünji taýdan frontuň ykbaly-da şolara degişlidi. Duşman Kaspi deňzine eltilip dykylýança, ýolda tükeniksiz suwsuz çöller kändi. Şonuň üçin-de goşuna üpjün ýarag hem azykdan daşary düýe, at zerurdy. Çäýnek-käse çykarýan ýaly, düýe, at çykarýan zawod bolmany üçin olar-da obadan önmelidi. Hemmesinden kyny-da, şolaryň hemmesiniň özeni-de ilaty sowetleşdirmäge, partiýanyň ideýasyny olaryň aňyna girizmäge baglydy. Täzäni dikeltmek üçin könäni ýumurmak zerurdy. Köne bolsa söweşsiz, gansyz hiç wagtda öz ornuny bermeýärdi. Ikinji hili aýdanda, halkyň aňyny gylçykly arpadan saplap, onuň ýerine bugdaýyň altyn dänesini öndürmek zerurdy. Partiýa guramasy formal düzülse-de, Ondaky adamlar diňe barmak sanynda bolany, olaryň-da köpüsi ýolbaşçylardan bolany üçin şol jogapkärli iş esasan uýezd ispolkomyna baglydy. Ispolkomyň başlygy Boris Nikolaýewiç Oleskowskiý-de özüniň orunbasary ýaly uzyn daýaw adamdy. Ýöne saçlary oňki ýaly gara bolman, kümüş öwüsýän ak sowutdy. Dury meňzine bolsa hat ýazybermelidi. Şonuň üçinem daýhanlar oňa Ak saç at berýärdiler. Oleskowskiý hiç zadyň parhyna gelmeýän giň adam bolsa-da, oba meselesine gezek gelende kürtdürýärdi-de Atabaýew hödürlenýärdi. Konstantin Sergeýewiç, sen özüň bilýänsiň. Biziň şäherimiz oba bilen deňeşdirende, gawunyň diňe sapagy höküminde ýer tutýar. Obaň, umuman, uýezdiň ýagdaýyny bilşim-de. Seňkä garanda gawunyň birje çigidine barabar. Şoň üçin başlyk kagyz ýüzünde men bolsamam, hakykatda sensiň. Uýezdiň işi maňa däl-de saňa baglydyr. Oňa görä-de, meň senden haýyşym şeýle. Sen meniň baryma-ýoguma garaman, bütin jogapkärlik öz üstümde diýip düşün. Şoňa görä-de emel et. Beýewar ejir çekmek miýesser gelen wagty, bolaýsa, başlyk bolanyň üçin günäň agramyny men öz boýnuma alaryn. Şo barada ozal Nikolaý Antonowiç Paskudskiý-de nygtapdy. Konstantin Sergeýewiç, sen hiç wagtda unutmagyn, uýezdiň ykbaly saňa baglydyr. Atabaýew jogapkärligi öz üstünden sowmak üçin däl-de, Oleskowskiniň näme jogap gaýtarjagyna gyzygyp degişdi. Ýok, Boris Nikolaýewiç, başlyk sen, men seň hyzmatkäriň. Şoň üçin sen maňa näme buýursaň, men şoňa emel ederin. Onda, eşidýän, eşitseň, ýaňky aýdanlary men saňa buýurdygym. O başga gep. Başga bolsa emeliňe jürdür. Hoş, ýoldaş naçalnik. Olar özara bir salym degişdiler. Oleskowskiý öz sözünde, hakykatdan haklydy. Ol ispolkomyň ähli ýygnaklarynda hem bütin tejribesinde gözedürtme görnüp durdy. Il bilen arany sazlamakda, goşuna gerek zat toplamakda, hatda azyk-owkat meselesinde-de esasy iş Atabaýewiň üstüne düşýärdi. Ilkinji ädimde Wolispolkomlary saýlamak onçakly kyn bolmasa-da, oba şuralaryny saýlamak adatdan daşary çetindi. Şo wagt obalarda tire-urug dawasynyň iň ýokary hetde çykan döwrüdi. Arçyn saýlawynda nähili gopgunlar turýany, nähili jenjeller emele gelýäni, käbir wagtda çaknyşyga baryp ýetýäni diňe Atabaýewe däl, Oleskowskä-de mälimdi. Oba adamsy heniz arçyn bilen şuranyň tapawudyny bilmeýärdi. Obalarda heniz partiýa guramalary bolmany üçin, şura kimi başlyk, kimi sekretar saýlamakda diňe oba ýaşululary höküm sürýärdi. Oba ýaşululary bolsa, tire başlyklarydy. Oba şura saýlawy käbir ýerde jenjelliräk, gowgalyrak bolsa-da, köplenç ýerde şowly geçýärdi. Aw, pylanyň oba şura başlyk saýlanmagyny Gaýgysyz Atabaýewiň özi teklip edipdir diýen sallamly söz ençeme jenjelleri suw sepilene dönderýärdi. Emma Goňur obasynyň şura saýlawy birnäçe çekeleşikler netijesinde iki gezek netijesiz dargapdy. Üçünji gezek şol saýlawa Oleskowskiý, Atabaýew hem ýene bir işçi bilen üç adam komissiýa bolup bardy. Giň aýtymda ýygnanan jemagat bir ýerik üýşende, Arasyny toýçy märekäňki ýaly böwsüp, iki topara bölünip otyrdy. Her toparyň gapdalynda-da üýşürilen dikeç gant ýaly çümüre bürenen aýallar çugdamlanyşyp otyrdy. Saýlawda ýokary göterilen eli däl-de, mal sanan ýaly adam sanamagy, arçyn saýlawy öwredipdi. Häzirem olaryň niýeti her bir topar hatar gurap, komissiýaň öňünden geçmekçidi. Şonuň üçin häzir saýlawa diňe garry-gartaň aýallar däl, başardyklaryndan gelin-gyzlaram getiripdiler. Şo toparlar häzir öz bähbitlerine eýerip toplanman, arçyn saýlawyndaky düzgünlerine görä toplanypdy. Olaryň köpüsi şo ýeri idekläp ýa sürrekläp getiren oba baýlary hem tire başlyklarydy. Her topar bolsa, şura başlygyna öz wekilini teklip etmekçidi. Şonuň hemmesini bolsa Gaýgysyz kemsiz düşünýärdi. Ýagdaýyň oňaly däldigini aňlan Oleskowskiý Atabaýewe teklip etdi. Ýygnagy sen özüň alyp bar. Diňe päsgel bermezlik şerti bilen. Sen meseläni kollektiw çözmek ýerine gaýta özbaşdaklyga baş urýarmyň? Her ýurduň tilkisini öz saýasy awlarlar nakylyna görä. Men ýalňyşýan bolmasam, häzirki saýlaw özbaşdaklyk talap edýär. Diýmeli. Ýok. Ähli jogapkärçiligi men öz boýnuma göterýän. Gep onda däl. Şeýle bolsa, haýyş edýän meni öz ugruma goýberiň. Komissiýa çlenleriniň ikisi-de häzirki ýygnakda Atabaýewi doly hukukly başlyk hasap etdi. Iki toparyň arasynda-da uzak bir ýerde, kada boýunça üstüne gyzyl mata örtülen stol bilen üç-dört sany oturgyç durdy. Gaýgysyz şol stoluň başyna barman, ýanyndaky ýoldaşlary bilen bile iki toparyň ara gürpünde durdy-da, Hany-haw, jemagat! Bir üýşmege ýygnanyň! diýip gygyrdy. Emma iki toparyň hiç birinde gymyldy emele gelmedi. Aleskows durup bilmän, onuň gulagyna pyşyrdady, Görýän bol, Konstantin Sergeýewiç, seň aýdyşyň ýaly, işi örän pyrryk. Oňaýly bolanda ikimiziň bu ýerde näme işimiz bar? Abraýymyz barka entek gaýdyp, mazaly taýynlyk görüp, saýlaw ondan soň geçirsek näderkä? Ýok, Galan işe gar ýagar. Gör-de. Atabaýew iki toparyň birine ýüzlendi. Bu toparyň baştutany kim-how? Men! diýip, gyzyl ýüzli, bir tutam gara sakgally, etli-ganly, tutuş bir adam ýerinden galdy. Çalasyn galany üçin semizligi zerarly haşlany ortadaky duran adamlaryň gulagyna diýildi. Sen bolsaň bärik gel. Ol pyşdyl hereketi bilen moýmullap gelip, olaryň ýanynda durdy. Adyň näme? Iki-üç sany daýaw adamdan laýta-da Gaýgysyzyň adyndan sussy basylan gyzyl ýüzliň sesi ysgynsyz çykdy. Allamyrat! Allamyrat bolsaň sen aýt. Şu toparyň hemmesi saňa baş egýämi ýa başga-da ýaşulusy barmy? Sowalyň içini güjükli hasap eden Allamyrat ýöwselledi, Hawa, tirämiziň agza birdir weli ýaşulymyz Omar aga-da bar. Hany onda ýaşulyňyzam çagyr. Allamyrat öz toparyna baka gygyrdy. Omar aga, hany bärik gelsene! Selçeň sakgally, ýumry tumşukly, çukur gara gözli, agras bir adam gelip olara salam berdi-de, Allamyradyň ýanynda durdy. Atabaýew ikinji topara baka ýüzlendi. Bu toparyň baştutany kim-how? Men, diýip, daýaw bir çal aýak üstüne galdy. Atabaýewiň eliniň yşaratyna görä o-da şolaryň ýanyna gelip durdy. Adyň näme? Gara telpegini gyşyk geýen ullakan gözli, ýasy burunly epeý çal arkaýyn jogap gaýtardy. Meň adym Narly. Narly bolsaň toparyňa bir özüň jogap berýäň ýa başga-da çagyrjak adamyň barmy? Ýaşulyň özüne göwni ýetýäni iki aýagynyň üstünde yranyp gepleşinden-de mälimdi. Jogabam şony tassyklady. Bu nähili morta sowal? Narly şo soragy, şol äheň bilen öz adatyna görä, komissiýanyň howuny almakçydy. Şonuň bilen bile öz garşydaşyna haýbat atdygydy. Şoňa kemsiz düşünen Gaýgysyz, Neden, çyk ýygnakdan diýip gygyrypdy. Eýsem bolsa özüni saklap, bir ýanyny geňirgenmä ikinji taýyny wäşilige saldy. Bä, Narly, seň jogabyň nähili-aýt? Mende bir wagtdan kituň galan ýaly-la. Äheňiniň täsir etmejegini aňlany üçin bolsa gerek, goja öz sowalyny ýuwmarlamaga çalyşdy, Aý, ýok-la, meň özümiň gylygym birhili, käte ýüpden boşan köpek ýaly gabyrdanymy duýman galýan. Oň ýaly bolsa meni ýarmanyňa şükür. Gaýgysyz diýilýän sen bolsaň, eşitmedim diýme. Beýewar ýaraýsam, guduzdan enaýy däldirin. Gaýgysyz ýene neden guduzyň dermany meň elimde diýip ýumrugyny gezäpdi. Dogrusy Narlynyň diňe bir sözi däl, sözüniň äheňi-de bütin görnüşi-de obany guduzladýana çalym edýärdi. Gaýgysyz eýsem-de bolsa wäşileç jogap gaýtardy. Aý näderis, başarsak goranmaga çalşarys, bolmasa gaçarys-da. Jygba-jyga gelende ýöwsellemegem kem däldir. Ynandyryjy maslahatyňa sag bol. Hawa Narly aga. Gürrüň degişmek näçe süýji bolsa-da anyk däl sözüň güýji ýok. Sen iň ýagşysy meň ilk ilki sowalyma jogap ber. Narly bu saparam epeý gepledi. Meniň tirämde diýenim diýen aýdanym aýdandyr. Ýöne ýekelik Hudaý ýagşy diýen nakyl bar. Allamyrat öz pessewesini çagyran bolsa, bizem at tutarsyz oňmarys. Ol öz tarapyna bakan gygyrdy. Güjük han bärik gel! Narlyň ýanyna gelip duran ala gözli ýigidiň pezzeren dagynyk murty bilen çöwrülip duran ýumry dodagy ony hakykatdan-da hyňranyp duran güjüge meňzedýärdi. Allamyradyň çytylýan gaşlary Narlynyň özüni alyp barşyna çydap bilmeýänini habar berýärdi. Omar aganyň ýüzüni aşak salyp oýlanyp durşy, Hernä Hudaýym, dawa-jenjel turman biziň diýenimiz geçip, saýlawy iým-sal alyp gidi gutaraýat-da diýip, dileg edýäni çalym edýärdi. Güjük han küşgürilen ugruna düýrme uly okdurarly göründi. Narlynyň yrynjyrap, murtuny sypalap durşy bolsa, Şu obada diňe men bar. Mensiz hiç bir iş başa barmaz diýen duýduryş berýärdi. Şol görnüşleri synlan Aleskowskiý meseläniň nähili çözüljegine ýa-da çözülmän öňküden beter çigişjegine, ylaýta-da şeýle çylşyrymly, howply ýagdaýdan Gaýgysyzyň nähili baş çykarjagyna gyzygýardy. Komissiýanyň işçi çleniniň gözüne bolsa, şol orta çagyrylan dört adam, ylaýta-da olaň ikisi dälirän ýaly görünýärdi. Şonuň üçinem iş onuň elinde bolup, mümkinçilik dörese şol ikisini skoraýa pomoş bilen keselhana ibermekçidi. Gaýgysyz bolsa biraz oýdan soň olara habar gatdy. Allamyrat, Omar aga, Narly aga Güjük han. Siziň öz aýdyşyňyza görä, obaň ähli adamsy siziň yzyňyza erýär, şeýlemi? Olaň iki ýanam ol-a dogrudyr diýip tassyklady. Dogry bolsa, şu ýerde ýoldaş Leniniň, Ýönekeý boş söze ynanýan adam hepbesiz akmakdyr diýeni ýadyma düşýär. Meň elbetde akylym köp däl. Eýsem-de bolsa, menem akmaklar arasynda durasym gelenok. Sabyrsyz Narly öz şübhesini içinde saklap bilmedi. Men-ä Gaýgysyz Atabaý seň bu aýdan sözüňe düşünmedim. Men size, siz öz sözüňizi çynlakaý delil bilen tassyklaň diýmekçi bolýan. O nähili delil? Jemagat siziň yzyňyza erýän bolsa, siz olary hany şu ýerik bir üýşmege toplaň. Obaň baştutanlaryna başga çäre galmandy. Olar ýa-ha iki topary bir ýere ýygnamalydylar, ýa-da öz aýdan sözlerinden dänmelidiler. Olaryň ikisem ilkibada alada galdy. Emma Narlyň näme diýjegini aňlamak niýet bilen Allamyrat öňe düşdi. Onda stol başyna baralyň-da. Allamyrat, sen özüň bilýärsiň. Biz özümizi hondan bärsi görkezip çişer ýaly patyşa çinownigi däl ahyry. Halk bilen bir hatarda durmak, bir aýakda sözleşmek biziň üçin hemme zatdan-da ýakymly. Allamyradyň geçiň öň aýagy ýaly öňe düşenine kejigen Narly durup bilmän, Allamyrada gaýtawul bermäge degerli söz tapmany üçinmi, ýa-da heh-de-meh jedele başlamakdan saklanmak isläni üçinmi, ol islese-islemese Gaýgysyzyň sözüni makullady. Elhepus, Gaýgysyz, şun-a dogry aýtdyň. Ondan soň Narly öz toparyna bakan el bulap, golaý gelmeklerine yşarat etdi. Allamyradam öz toparyny çagyrdy. Äwmän aýak üstüne galan jemagat, olaň töweregine golaýlasa-da, bir-birine goýun-guzy ýaly gatyşman, biriniň hapasy ikinjisine ýokaýjak ýaly, aralaryny üzüp oturdylar. Idegiden asylýan aýallar bolsa, has daşda çommaldylar. Özüni aktiw görkezmek islän Narly Urrabaka hemle urdy, Äý, gyran degmişler! Näme joňk-joňk oýnaýan ýaly uzakda busulyşyp otyrdyňyz? Süýşüň bärräk! Narlyň feodal häkimligi Atabaýewe ýaramady. Eýsem-de bolsa sypaýyçylyk etdi. Narly aga nädýärsiň-ow ýagdaý bilen? Aýaly näçe gaty tutsaň, şonça-da ýumşak bolar. O döwür öten bolaýmasyn? Ýok, biziň üçin ötenok. Çynlakaý meseläni sowatmazlyk üçin ol meseläni entek galdyryp Atabaýew söze başlady. Gadyrly daýhanlar! Obada tire-urug dawasynyň gadymdan gelýänini, feodalizm hem patyşa mirasdygyny biz bilýäs. Patyşa agdarylandan soň, onuň öz bähbidini arap, il arasynda oturdan agzalalyk agajy hem pida bolaýjak ýaly welin, adata giren zat 40 özenini çaýyra çalym edýäni üçin, ondan bir zarba-da dynmak elbetde aňsat iş däl. Siziň öz obaňyzda iki gezek üýşüp, şura başlygy saýlap bilmäniňiz hem şony tassyklaýar. Agzy bire Taňry bir, agzalany Gaňry bir diýen nakyly siziň hemmäňiz bilýänsiňiz. Agzalalygyň hiç wagtda, hiç döwürde-de peýda berenini bilýän ýok. Uruş-çygyryş-da agzalalyk zerarly ýüze çykýar. Agzalalyk weýranlyga, gedaýlyga sebäp bolýar. Agzalalyk ylaýta-da şu günde ýaman. Men şu oturanlara göz gezdirýän welin, biriniň köýneginiň ýyrtygyndan çigni gyzaryp dur, biriniň balagyndaky ýamaň sany ýok, biriniň soluk keşbi, içiň eljuk diýýänini habar berýär. Şu oturanlaryň biriniň öýünde bogdagy doly bolsa, beýlekisiňki boş bolup, itiň güni bilen agşamlygyny tapsa ertirligine hyllalladyr. Sargyl telpeginiň erňegi daňyň sazyna çalym edýän, gotur-oky ýüzi güne ýanan, eleşan geýimli garybyň biri oturan ýerinden gomsulyp, Älhepus, inim, welimidiň diýip seslendi. Öz sözüni bölünen halamasa-da Atabaýewe şu söz kem ýaramady. Agam, seň adyň näme? Nepes. Agam jan, hakykatyň welilige hajaty ýok. Menem bir ýerden gelmişek bolman, özüň ýaly daýhan maşgalasy. Şonuň üçin daýhanyň ähli durmuşy, hatda oý-pikiri meň üçin edil aýnada görünýän ýaly anyk. Ýüzüň-gözüň dert görmesin, inim. Daýhanyň biriniň ýer sürere baýtalçasy bolsa, beýlekisiniň togarawlygy ýokdugy maňa gizlin däl ahyry. Biriniň azal boýuntyrygy bolsa, beýlekiň ýer sepere tohum ýokdur. Biri ýykma-ýykylma mydar etse, beýlekisi bergiden çykyp bilýän däldir. Şu oturanyň içinde biri baý bolsa, onusy öýden içerdir. Adamyň hemmesem deň adamdyr. Taňry onuň birini baý, onusyny garyp ýaratsa, birini bagtly, ýüzüsini gedaý döretse, oň adalatyna kim ynanar? Baýlyk, garyplyk işan mollaň aýdyşy ýaly, Alla taraplaýyn däl-de, käbir adamyň betnebisliginden, hilegärliginden, aldawçylygyndan, dürli çäre bile beýlekileň güýjünden peýdalanmagyndan emele gelýän zat. Anha siz şu ýerde iki bölünip otyrsyňyz. Şu bölünişigiň özi-de siziň köpiňiziň islegiňiz, niýetiňiz üçin däl-de, ikilän-üçlän hilegär adamyň bähbidligi maňa gizlin däl. Baş sypyrmaly agras bir adam ýerinden galyp, sügöýräk gözlerini gyrpdy-da Atabaýewiň sözüni kesdi. Gaýgysyz ýoldaş, seni biziň birinji gezek görşümiz weli, sen örän gyzyk adam-aýt. Atabaýewiň özüne söz gatan adamyň kimdigini bilmek häsiýeti bardy. Şoň üçin onuňam adyny sorady. Seň adyň näme? Aý, meň adymyň ähmiýeti ýok-la. Eýsem-de bolsa, maňa Tokar, has dogrusy Tokar Köse Tahyr diýýärler. Tahyr kakamyň ady. Tokar aga, sen aýt meň nämäm gyzyk? Sen bir hili adamlaň içine girip çykan ýaly. Näme, meň aýdan sözlerim pisindiň oturmadymy? Maňzyma damany üçin seslenmäge mejbur boldum. Eýsem, sen iki toparyň birine öz erkiňe bölünmänsiň-dä. Men nirde otursam-da, dogrusyny aýtsam, meň üçin topar ýok. Men şu oturan adamlaryň iň ýönekeýi bilen hem öz janymy alşyp biljek. Dogrusyny aýtsam, şu tire-urug dawasy meňem etimden ötüp süňňüme ornapdyr. Tokar öz ýerine oturdy. Tire-urugyň aýratynlygyna, birinden beýlekiniň hukuklylygyna, biriniň beýlekisini äsgermezligine, biriniň beýlekisiniň üstünden agalyk sürmegine eýermek, şony gollamak agzalalygyň baryp ýatan maýasydyr. Ýandagyň düýbüni köki-damary bilen goparmasaň, ýönekeý çapaňda ýene gögerişi ýaly, tire-urug dawasyny çynlakaý dostluga, doganlyga öwürmeseň, agzalalygyň-da gutarjak many ýok. Häzirki günde tire-uruga eýermek bolsa, öz aýagyňa palta urandan enaýy däl. Häzir daýhanyň öňünde hemme zatdan ozal hojalygy dikeltmek, garyp hojalygy gurplandyrmak meselesi durýar. Onuň üçin bolsa, daýhançylyk guralyna, tohum dänesine, ýer-suwuna aýratyn üns bermek zerur. Söýenişen ýykylmaz nakyly boýunça, agzybirlik sübsesini mäkäm düwüp, sowet häkimiýetine, sowet häkimiýeti-de size arka daýanmaly. Sizden gizlemäge hajat ýok. Sowet häkimiýeti häzir ylaýta-da Mary uýezdinde Çatmalynyň çatynjasyna çalym edýär. Şonuň üçin halkyň ony häzir goldamagy zerur. Sebäbi sowet häkimiýeti, halk häkimiýeti. Ülkede uruş, çygyryş gutaryp, asuda durmuş rowaçlanyp başlandan soň bolsa, sowet hökümeti sizi goldar. Şonda el uzadan ýerine ýetýän daýhan hiç bir zada mätäç bolmaz. Iki ýerden goşalanyşyp ses çykdy. Hernä agzyňdan Hudaý eşidäýet-dä. Dogrusy men size wagyz-nesihat aýtmaga gelemok. Nesihat berýär diýen oýy sizem göwnüňize getirmäň. Meňem akylym siziň hiç biriňiziňkiden kän däl. Men diňe Kommunistik partiýanyň hem Sowet hökümetiniň tabşyrygyna görä, şu ýokarda agzalan zatlary diňe siziň ýadyňyza salýan. Men öz sözümi, esasan, gutardym. Sorag-sowalyňyz bolsa çekinmäň. Kerli biz köýneginiň ýyrtygyndan tirsegi çykyp duran sakgallagyň biri köýnegiň sal-sal etegini ýelpedi. Ýoldaş Gaýgysyz, siziň göwnüňe gelmesin, ýyrtyk geýimli ýeke men däl. Ozal-a içigar pul tapylanok. Tapaýaňda-da nyrhy bilenjik alara haryt ýok. Hywa gatnaýan täjire günüň galsa, atasynyň bahasyny urup şeýle bir çürkeýär welin, sen heý ýöne goýaý, gaýdyp eneň adyny tapyp bolanok. Eşitmişime görä, sen köne kooperatilçisiň ahyry. Sen heý bu şylhany çalşyrmaň aladasyny edeňokmy? Seň adyň näme? Mälik. Ýoldaş Mälik. Köp ýyllaryň uruş çygyryşy zerarly, onsuz-da ujypsyzja zawod-fabriklere çig mal ýetenok. Geýimiňi täzeläsiň gelýäni çynyň bolsa, goňşy-golamlaň bilen agzyňy birikdirip, biriň berk guşa-da gowaçany köpräk ek. Bä, walla muny. Men muňa tökdürin diýsem, bu menden näçe ogluň bar diýip soraýar. Atabaýew onuň meňzetmesine keýp edip güldi. Ýoldaş Mälik, gyzym, saňa aýdýan gelnim sen düş nakyly boýunça, saňa ýüzlenmek bilen bolçulygyň asly maýasyny men daýhanlaň ýadyna salmak isleýän. Köýnegiň ýyrtygy üçin bolsa, biziň haýyşymyza görä, häzir Daşkentden birnäçe wagon mata gaýdypdyr. Şony ýetdiginden deň ölçeşdireris. Men eger ýalňyşmaýan bolmasam, ýyrtyk şylhanyň wagty indi ötdümikä diýýän. Ana, muny öňe sag bol. Sorag-sowalyň köplenijini göz öňünde tutan Gaýgysyz gürrüňi gysgaltmak isledi. Başga sowalyňyz bolmasa, indi esas meselä geçeliň. Hiç kimden ses-üýn çykmady. Ol ýene dowam etdi. Oba şura saýlawy ähli uýezd boýunça diňe siziň obaňyzdan başga hemme ýerde gutardy. Geliň şu gün size-de hemmäni bir gözde görjek, daýhan hojalygynyň çalasyn aýak üstüne galmagyna bütin düýrmegi bile topuljak, akylly-parasatly oňat başlyk saýlalyň. Oň teklibini diňe Nepes makullady. Berekella, oglum, akylly maslahatyň bar. Iki tarapyň hiç biriniň seslenmezligine garaman, Atabaýew öz teklibini mälim etdi. Biz öňi bilen, oba şurasyny näçe adamdan ybarat saýlajagymyzy anyklalyň. Ondan soň bolsa, şura agzalygyna kandidatlar görkezip başlalyň. Atabaýewiň şu teklibi iki toparyň ikisiniň-de pikirine garşydy. Olaryň düşünişine görä, öz saýlajak adamlarynyň hiç biriniň geçmezligi mümkindi. Şonuň üçinem Allamyrat Narlydan öňe düşüp, öz teklibini mälim etdi. Ýoldaş Gaýgysyz, biziň obamyzyň dawasy çlen saýlamakda däl-de, başlyk saýlamakda. Şoň üçinem men öňi bile başlyk saýlamagy maslahat bilýän. Ol onçakly kada gelenok-da. Äý, kadany kadalaşdyrýanam özüňiz ýaly adamlardyr-da näme. Içini it gyjyklaýan Narlam durup bilmedi. Allamyradyň şu teklibini men nygtap aýdýan. Diňe şu teklibini menem halys ýürekden goldaýan. Aýby näme? Il oňlasa, atyňy soý diýen nakyl bar. Boris Nikolaýewiç Oleskowskiý rusçalap Atabaýewiň gulagyna pyşyrdady. Konstantin Sergeýewiç, kanuna dogry gelmez ahyry. Zyýany ýok, Boris Nikolaýewiç. Netije berjegine gözüň ýetse, kanuny biraz sypaýsa-da bolar. Meň aňlaýşyma görä, ol partizanlyk bolar. Partizan bilen partizanlaşmak bolsa, meň aňlaýşyma görä, iň dogry usul. Netije, Men eger ýalňyşýan bolmasam, iki tarapyň biri Allamyrady, beýlekisi Narlyny hödürlär. Şura başlygyna olaň ikisem laýyk däl. Görnüşine özlerini alyp baryşlaryna görä, olaň ikisi-de baý, biz olaň ikisinem pyzyp taşlarys. Nähililik bilen? Oňa wakanyň gidişiniň özi salgy berer. Birden bujulyk artaýmasyn. Onda Boris Nikolaýewiç, ýygnagy özüň alyp bar. Işçi wekil Oleskowskiň gulagyna bir zat pyşyrdady. O-da Gaýgysyza pyşyrdy bilen mälim etdi. Biz seň tejribäňe boýun egýäs. Atabaýew harby geýiminiň jübüsinden depder-galam çykaryp, jemagata ýüzlendi. Hany onda ýoldaşlar, meseläni anyklalyň. Oba şura başlygyna kimiň nähili teklibi bar? Bir tarapdan Allamyrat! Allamyrat! diýen ses ýaňlandy. Beýleki tarapdan Narly, Narly diýen owaz oňa goşuldy. Ýene kimde nähili teklip bar? Hiç ýerden ses çykmady. Näme beri dymýaňyz? Tokar eşdirer-eşdirmez hümürdedi. Taňryň buýrugy şeýle uçýa-da. Narly durup bilmedi, Tokar, diliňe eýelik etseň, özüň üçin kem bolmaz. Äý, meň ýaly ütüge men-ä garyplykdan ýaman howp bardyr öýdemok. Iküç ýerden ses çykdy. Tokar, şon-a dogry aýtdyň-aýt. Bi çygar diliň örkden boşan wagty bolmazmy? Şondan soň hiç ýerden ses çykmady. Atabaýew depderçesine garap sözledi. Meň öz depderime bellänim Allamyrat bilen Narlyň ady. Men görýän weli siziň obaňyz bir bolsa-da, näçe öter-geçer aýtsak-da, siziň toparyňyz iki, ana görýänsiňiz, iki toparyň arasynda ýükli araba geçäýmeli. Şoňa görä-de, bir tarapyň teklibine beýleki tarapyň nähili garaýanyny men öňi bilen bilmek isleýän. Ýöne weli düşüniň, men entek sese goýamok. Meselem, gündogardaky topar Allamyrat teklip etdi, günbatardaky topar, siz şoňa nähili garaýaňyz? Hiç kimden ses çykmady. Diňe Güjük han olaň hemmesiniň pikirini mälim etdi. Biziň toparymyz şoňa bilkülli garşy. Günbatardaky topar Narlyny teklip etdi. Gündogardaky topar, siz şoňa razy bolsaňyz eliňizi galdyryň. Ýekeje-de el galmady. Görýäňizmi? Siz iki zarp. Iki teklibiň ikisini-de sese goýaňda bolaýsa, biriň dört-bäş sany artjak. Köpçülik diýip şony saýlaýsaň, obaň gylla ýarysy ondan närazy boljak. Obanyň gylla ýarysyna şo başlyk başga göz bile garajak. Netijede, iş bütinleý ýatyp galjak-da, dawa-jenjel täzeden örç alyp galjak. Obaňyzda daýhan hojalygy öňküden beter aýak astyna düşjek. Gör nähili pajyga! Oňa görä, komissiýanyň gelen netijesi şeýle. Şu görkezilen iki adamyň ikisini-de sese goýmak mümkin däl. Güjük han murtuny pezlertdi, Näme üçin? Men oň sebäbini anyk aýtdym ahyryn. Biz öz toparymyzdan başga adam görkezip biljek däl. Beýleki topardan görkeziň. Olaň hiç birinde razy däl. Atabaýew Allamyratly topardan sorady. Siz Allamyratdan başga kandidat görkezjekmi? Bir haýukdan soň ysgynly ses çykdy. Ýok. Men gaýtalaýan, saýlaw komissiýasy şu iki kandidatyň ikisinem sese goýjak däl. Sebäbinem gaýtala. Komissiýanyň anyklamagyna görä, obany bulaýan, daýhanlaň agzyny arardýan şu iki adam. Nary bir ädim ileri süýşüp, gyşyk telpegini hekgerdip geýdi. Gaýgysyz, sen aýtjak gepiňi bilip aýt. Men seň ýeňsäňden gürrüň edemok. Men eýsem seň ýaly komissiýany tanamok. Atabaýew birdenkä bolmajyny boldy. Halkyň agzyny alardýan baý adamlar bolanlary üçin, uýez ispolkomynyň saýlaw komissiýasy Narlyny, Allamyrady saýlaw hukugyndan mahrum edýär. Oňa görä, ikiňiziňem märekäni terk etmegiňizi talap edýän! Narly has aýylganç gygyrdy. Meň şu märekeden diňe maslygymy çykararsyň! Men saýlaw komissiýasynyň adyndan gaýtalap, size üç minut möhlet berýän. Şol üç minutda ýeňsäňizi görkezmeseňiz, rewolýusiýaň adyndan ikiňizem atyp taşlaryn! Gaýgysyz sapançasyna ýapyşdy. Boris Nikolaýewiç ony saklamak, oňa bir zat aýtmak niýeti bile tirsekledi. Emma Gaýgysyz şo wagt itekleseňem duýjak däldi. Onuň tegelenen gözleri hakykatdan-da ot bolup ýanýardy. Şo sekuntda şo göreşde hiç bir mährew ýokdy. Onuň gürrüňsiz atyp taşlajagyny saýgaran ýaşulular töwella edip, Narly bilen Allamyrady gyssanmaç ugratdylar. Diňe Güjük han hüňürdäp, Narla kowlan bolsa, biziňem muň ýaly saýlaw diýşimiz ýok, turuň-aýt diýip, öz toparyna bakan iki ädim ätdi. Atabaýew oňa bakan barmagyny çommaltdy, Güjük han! Men seni duşmanlykda aýyplamok. Akylyň ýerinde bolsa, özüňe haýpyň gelýän bolsa, aşak otur. Eger-de sen şu ýerde bozuklyk turzaýsaň eşitmedim diýme. Mary topragyndan mundan soň garaň görünmez ýaly ederin. Güjük han syndan çekilmegine mähetdel düşeksiz ýere özüni goýberdi. Ara dym-dyrslyk aralaşdy. Diňe Atabaýew şondan soň sada ses bilen jemagata ýüzlendi. Gadyrly daýhanlar! Siz meni gyzmalygym üçin aýyplamaň. Men ony öz bähbidim üçin edemok. Ýaraga men diňe siziň bähbidiňizi nazarda tutup ýapyşdym. Arassa aşy diňe birje siňegiň bulaýşy ýaly, siziň obaňyz diňe şu iki adamyň bulaýanyny men hiç bir weçden şübhelenemok. Dogrusy Allamyrady tanamok welin, Narlynyň Jepbar horazyň guýrugy bolup ýöreni meň ýadyma düşýär. Siz daşy gallanan mal ýaly ýygrylyşyp oturmaňda düşüniň. Häzir sowet döwri. Şundan soňra siziň üstüňize höküm süren tapylmaz. Öz ykbalyňyzyň hojaýyny siz özüňiz ahyry. Siz saýlaw hukugyňyzy hiç kime aldyrmaň-da, oba şura başlygyna umumy daýhanyň bähbidini göz öňünde tutjak ynsaply adam saýlaň. Oba ozal iki zarp bolany, birdenkä dillenäýmäge öwüt-ündewiň entek doly hukuk bermäni üçin olaň hiç haýsy hiç kimiň adyny tutup bilmedi. Diňe Nepes sesini sandyradyp gepledi, Inim, bu adamlar-a agzy mumlanyna dönendir. Diňe şu günmi? Ýok, öňräkden, Nikolaý patyşadan bäri. Adamlaň dilleriniň patyşa kökeninden boşany epesli salym geçen ýalydy. Öwrenilen gylyk inim örklenen maldyr-da. Meň göwnüme bolmasa inim sen halk bähbidine dörän ýigit. Seň şu günki eden işiň her bir batyryň elinden geljek iş däldir. Nepes aga, adamyny ýüzüne öwseň azdyrsyň. Aý inim, meň aňlyşyma görä, turşap galar ýaly sen hamyr däl. Seň diňe bir hereketiň däl, keşbiňem tamdyra bişen, ýüzüňe gülüp duran gyzgylt çörege meňzeýä. Nepes aga, sen-ä meniň ugumy ýekelediň-ow. Inim, töweregiňdäki adamlaň agyzlarynyň möhürliligini sen özüň görüp dursuň. Şoň üçin inim, gowy adamyny sen özüň saýlaýsana. Daýhana seň ýamanlygyň ýokdugyny şo oturan adamlaň arasynda bilmeýän ýokdur öýdemok. Meniň agam ýalňyşmagym mümkin. Seň ýalňyş ädimiň hem Narlyň böküşinden ýüz esse peýdaly borumka diýýän. Şeýle teklip Gaýgysyzyň öz meýline-de ýok däldi. Ýöne onuň uslybyny tapman otyrdy. Gojanyň hödüri onuň şol meýline gurp berdi. Gadyrly ýoldaşlar, oba şura başlygyna siz özüňiz adam görkezip bilmeseňiz, mende bir teklip bar. Men eger ýalňyşýan bolmasam, şol adam siziň hemmäňiziň göwnüňizden tursa gerek. Güjük han oturyp bilmän oň sözüni kesdi. Kimdir o? Elbetde Güjük han däl. Ony bilýän-le. Bilýän bolsaň biraz sabyr et. Men size hödürlemekçi bolýan adamymy dogry tanamok. Ýöne meň tejribäm meni aldamaýan bolsa, şu örän ynsaply, janypkeş adam bolmaly. Men oba şuralygyna kimi? Tokar Tahyr ogluny hödürleýän. Şo sekuntda üýtgeşik bir ýagdaý ýüze çykdy. Uzak gün dymşyp oturan adamlaryň köpüsi birden el çarpdy. Iki toparyň iki taýyndanam makullaýjy ses çykdy. Älhepus şüýä bolaýdy-ow. Tokar aga ne-hä kişiň hakyny ýerine-de iýdirer. Tokar agada garyplykdan başga aýyp baryny men-ä bilýän däldirin. Gaty dogry. Şony sese goýmak gerek. Tokar oturyp bilmän aýak üstüne galdy. Ýoldaş Gaýgysyz muny nädäýdiň-how? Ýamanlyk edendirin-ä öýdemok. Iki toklyň başyny çatyp bilmeýän adam bir obaň işini nähili başarsyn? Oba adamsy goldasa iş ýeňlär. Men özüm akmak. Ilden öňe düşüp, çikjerip sorag beren bolýan. Üýregen it öý eýesine myhman getirer diýleni elbetde tötänden däl. Ýok, ýoldaşlar, ýok. Men beýle jogapkärligi boýun alyp bilmen. Dumly-duşdan gopgun çykdy. Halk oňlasa beterem edersiň. Sese goýmak gerek! Atabaýew elini galdyryp märekäni köşetdi. Ýoldaşlar, başga teklip bolmasa, men Tokar Tahyr oglunyň kandidaturasyny sese goýýan. Kimde-kim Tokar Tahyr ogly Goňur obasyna şura başlyk bolsun diýse, elini galdyrsyn. Ähli ýel birden galdy. Hatda bürenişip oturan aýallar-da ellerini uzatdylar. Ýatyryň! Kim garşy? Ýok. Kim saklandy? Ýok. Tokar Tahyr ogly Goňur obasyna bir agyzdan başlyk saýlandy. El çarpyşyk howany ýaňlandyrdy. Aleskowskiý Atabaýewe barmagyny çommaltdy. Sen hakykatdan-da partizan. Partizanlygyma garama-da, iliň bir agza bakyşyna üns ber. Oň robatyň daýhanlary, hakykatdan-da, toý märekesi ýaly şagalaňly dargady. On ýedinji baş. Kim bile işlemeli? Zakaspi fronty edil tesbi sanaýan ýaly, duralgadan duralga, duralgadan duralga ötüp, Gyzarbatdan aňryk aşypdy. Aşgabatda bolsa Oblrewkom öz işine başlapdy. Ýöne weli ýagdaý örän kyndy. Aklar öz yzlaryna demir ýoly birsyhly weýranlaýardylar. Şonuň üçin Gyzyl goşun duşmanyň gapdalyndan ýa syrtyndan urmalydy. Uzak suwsuz çölden aýlanmaly bolany üçin, öňi bilen çöl karably düýe zerurdy. Çölde diňe goşuna däl, atlara-da suw gerekdi. Düýe bolsa gyzgyn howurda-da hepdä çenli suwsuz oňup bilýärdi. Gumda araba ýöräp bilmeýäni üçin azygy, ok-ýaragy-da düýe çekmelidi. Düýe tapmak bolsa, ygalsyz ýazda kömelek tapandan enaýy däldi. Şonuň üçinem hereket örän haýal gidýärdi. Obany sowetleşdirmek front ýagdaýyna görä-de kynrakdy. Interwensiýanyň özi ökje göteren bolsa-da, ülkede emele getiren argaç agenturasy dynuwsyz hereket edýärdi. Sowet ruhuna bütin durmuşy bilen garşy bolan baýlar, Ruhanylar, köne çinownikler görnetin depräp bilmeseler-de, mümkinçilik tapan ýerlerinde ony-muny dürtgüleýärdiler. Köpçüligiň aňyna-da intek feodalizm ruhy eýelik edýärdi. Il içinde bolar-bolmaz sowatly bolsa, müňde bir biri ýa-da bardy ýa-da ýokdy. Şonuň üçin obalarda ur-tut mekdep açmak zerurdy. Emma obalarda ne mekdep jaýy bardy, ne-de okuw esbaby bardy. Ne-de mugallym. Mekdep jaýy gadymky ýaly çagşan gara öý ýa-da ýerdöle bolsa, mugallym diýlip goýulýan ýa köne mollady ýa-da işandy. Şonuň üçin olardan nähili terbiýä garaşmalydy? Elbetde, çagalara ýazuw-bozuw öwretseler-de peýdady. Sowet düzgünini ýola salmak Kötel dagda araba sürjek bolandan enaýy däldi. Mary uýezd polkomynyň, ylaýta-da Atabaýewiň aladasy özüne kemsiz ýetikdi. Tejen uýezdiniň ýagdaýy-da şoňa kybapdaşdy. Aşgabatda Zakaspiýa oblrewkomynyň işi has-da çylşyrymrakdy. Ähli kynlyklaryň üstüne-de ýerli halkdan işgär ýokdy. Sowatly adam köne çinownik-de bolsa, baý-da bolsa, işan-da bolsa ulanmaga mejburdy. Emma aklarda hyzmat edenler üçin olaryň-da köpüsi gizlenişip gaçyşyp ýördi. Öňki dilmaçlara, çinowniklere halkyň onçakly ynamam ýokdy. Olar ýaňsa galyp, darbalak at berýärdiler. Oblrewkom front gutarýança, ýene neneň-niçik bolýança diýen niýet bilen Magtymguly hany çagyryp, şäherde oňat howludan birine ýerleşdiripdi. Magtymguly han şo ýerde oturyp, sowet hökümetiniň kada-kanunlaryny ýaşuly adam hökmünde halka ýetirmelidi hem ynandyrmalydy. Halk bilen sowet arasyny kebşirleýän tenekar bolmalydy. Emma Magtymguly han mäşbürünç bolan uzyn gara sakgalyny sypalap, feodalizm kanunyna görä höküm sürýärdi. Şo ýerde oturyp arz soraýardy. Arzaçynyň dawasyny bolsa, sowet ruhunda däl-de, kada-koahada görä çözýärdi. Onuň aly gözleri örän hyýrsyzdy. Ol giň eýwanda haly düşegiň üstünde aýbogdaşyny gurup, häli-şindi aýakly çilim çekýärdi. Gök çaý bolsa dynuwsyz gönderýärdi. Onuň töweregindäki gürrüňçileri, maslahatçylary-da özüne kybapdaş adamlardy. 1882-nji, 84-nji ýyllarda bolsa gerek, patyşa goşuny Zakaspiýany eýelän badyna Magtymguly hana milisiýa maýory adyny berip, Tejende iki-üç ýyllap uýezd naçalnigi edip goýdy. Ol örän birehim, hyýrsyz adam bolany üçin, şo ýyllarda Magtymguly hanyň gazaply ýyllary at berilýärdi. Häzirem onuň iş alyp barşy şol ruhdady. O bir rewkomda, Magtymguly han däl-de, iliň hal-ýagdaýyny gowy bilýän çynlakaý adam, sowet adamsy zerurdy. Şol çynlakaý adam Gaýgysyz Atabaýew bolup, ol 1919-njy ýylyň noýabr aýynda oberrewkoma orunbasar bellendi. Atabaýew rewkomyň ýygnagyna ilkinji gezek gatnaşýardy. Rewkomyň başlygy Berýuşow bolup, Paskudskiý, Ýanson, Pewzner çlenleridi. Mesele ýerli halkdan işgär taýýarlamak baradady. Şol ýygnakda täze adam Atabaýew rewkomyň başlygyna hem çlenlerine oslugsyz sowal berdi. Ýoldaşlar siz aýdyň, biz frontda näme üçin gan dökýäs? Frontda ganyň näme üçin dökülýäni hemmelere mälim bolany üçin, sowal elbetde tikeneklidi. Şo sowala rewkomyň çleni, Rewwoýensowetiň başlygy Paskudko jogap bermeli ýalydy. Emma Nikolaý Antonowiç Gaýgysyzyň häsiýetine belet bolany, şeýle tikenekli sowaly tütänden bermeýänini bileni üçin sesini çykarman otyrdy. Brüşewiň aňlyşyna görä şeýle sowaly hiç zatdan habarsyz, çölden gelen çopanyň bermegi mümkindi. Şeýle sowalyň ynamdar hasap edilýän Atabaýewden çykmagy elbetde geňdi. Şonuň üçin ol närazy bir garaýyşda Atabaýewe çiňerildi, Konstantin Sergeýewiç, siziň şeýle sowal bermegiňiz näçe geň bolsa, meniň oňa jogap bermegim has-da gülkünjiräk bolar. Oňa görä haýyş edýän, siz öz sowalyňyzy gönüläň. Başlygyň garaýşyndaky igenji aňlasa-da, Gaýgysyz bir oturyşyny, bir äheňini üýtgetmän sözledi. Gönülesem, feodalizm galyndysyny ýer bile ýegsan etmek üçinmi ýa-da, ýa-da, hanlaryň hak-hukugyny dikeltmek üçinmi? Onuň näme kakdyrýany ýygnakdaky oturan adamlaryň hemmesine aýandy. Atabaýew Magtymguly hana kybapdaş adamlary görüp bilmeýärdi. Atabaýew Bäherdende mugallym bolup işleýän wagtynda, ylaýta-da oňa belet bolupdy. Arçynlaryň ähli pyssy-pyjurlygyny gollaýan, täzelige garşy bütin durmuşy bilen depirjeýän-de şody. Hatda Muhammetguly ikisiniň üstünden ýazylýan arzalaryň-da ylhamçysynyň şodugyny bilýärdi. Gaýgysyzyň aňlaýşyna görä, Magtymguly han patyşanyň iň rehimsiz naçalniginden-de eýmençdi. Oberrawkomyň bolsa ony han edip goýmagy Atabaýewiň degnasyna näçe degipdi. Atabaýewiň şu sowaly çynlakaý jogap talap edýärdi. Paskudskiý sesini çykarmady. Şol mesele çözülende, Nikolaý Antonowiç frontdady. Eýsem-de bolsa, mesele oňa mälim edilipdi. Maslahatly biçilen don laýyk bolar diýen türkmen nakylyny ýadyna salan Paskudskiý, şo meselede näme üçin Teresillikä? Näme üçin Konstantin Sergeýewiç ýaly adamlar bilen maslahatlaşylmadymyka diýip oýlandy. Emma Birýuşow Atabaýewe jogap gaýtarman, sowaly sowal bilen çözmek küýüne düşdi. Konstantin Sergeýewiç, meň eşidişime görä siz şu günki günüň syýasatyna kemsiz düşünýämkäňiz öýdýän. Şoň üçinem soraýan. Men gaýtalaýan. Şu günki günüň syýasaty şony talap edýär. Hanlaryň güýç-kuwwatyny dikeltmegimi? Ýok. Eýsem? Magtymguly hanyň abraýyndan wagtlaýynça peýdalanmak üçin, meň aňlaýşyma görä, ýoldaş Bereşow, şo syýasat ýalňyş. Ýalňyş? Bereşow ýerinden nähili galanyny duýman galdy. Men gaýtalaýan, ýalňyş. Bereşow ellerine ýer tapman, stoluň üstündäki kagyz-galam eýläk-beýläk süýşürip, sesini sandyradyp gepledi, Konstantin Sergeýewiç! Siz öz goýýan meseläňiziň nähili gömelteýdigine düşünýärmisiňiz? Atabaýew asuda sözleşmäge çalyşdy. Ýoldaş Berişow, men bazarda sözlämok. Ol türk sik bilen razylaşylan mesele ahyry. Ýoldaş Berişow, gyzmaga hajat ýok. Mesele nirede çözülse-de, partiýa çleni hem häzir oblrewkom orunbasary bolany üçin, pikirimi mälim etmäge hakym bar. Onsoňam, men öz ýalňyş diýip düşünen zadymy ýa-ha size deliller bilen ynandyrmaly, ýa-da siz maňa dogrulygyny düşündirmeli. Men şu ýerde bu meselä has çuňňurrak garamak isleýän. Biziň oblastymyz türk SİK-niň, Türk Sovnarkomyň garamagynda. Şonuň üçinem olaň Kararyna, görkezmesine emel etmek biziň borjumyz. Ýöne weli, nädogry diýip düşünen zadymyzyň üstünde örän berk durmagymyz zerur. Men eger ýalňyşýan bolmasam, ýalňyşýandyram öýdemok, milli meselede türk SİK hem-de türk Sovnarkom uly ýalňyşlyk goýberýär. Şo ýalňyşlygy men tötändendir öýdemok. Birüşowyň sesi bu sapar has batly çykdy. Konstantin Sergeýewiç, siz öte gidýän bolaýmaň? Ýok. Şeýle müňkürlik belki gowulygyň üstünden eltmez. Men ýene gaýtalaýan, men bazarda sözlämok. Şo barada men öz pikirimi türkkomissiýada mälim etdim. Atabaýew türkkomissiýa diýenden soň, başlyk bir hili bolup, eňegini eliniň aýasyna goýdy. Şu habar Nikolaý Antonowiçi bolsa çynlakaý oýlanmaga mejbur etdi. Başlyk bile pikirdeş Ýansen bolsa elindäki galamyny stola çala tyrkyldadyp, başyny yralap gepledi, Konstantin Sergeýewiç, siziň düşünişiňize görä şu syýasatyň nämesi ýalňyş? Men şu syýasaty gaş düzetmek ýerine göz çykarmak hasap edýän. Meselem, biz Magtymguly hanyň abraýyndan peýdalanjak bolup, Gyzyl goşunyň gan bilen gazanan abraýynyň üstünde oňa tagt dikip berip, egnine patyşa pagony dakýas. Aýbym bolsa bagyşlaň, biz köpegi göwherli bezeýäs. Geň habar? Elbetde geň. Siz Magtymguly hanyň kimdigini, nähili abraýynyň baryny bilýäňizmi? Hawa, bilýäs, Nobat hanyň ogly. Onsoň? Hiç kimden jogap çykmady. Magtymguly han Kelete bilen Bäherdeniň arasynda çaklaň kärizli kiçijik bir pomeşşik. Ony öz kärizindäki bäş-on sany batrakdan başga tanaýan-da ýok, bilýän-de ýok. Häzir bolsa, siz eger syzýan bolsaňyz, Sowetiň abraýy Magtymguly hana geçip barýar. Arzaçy Sowete däl-de, Magtymguly hana barýar. Il arasynda, Magtymguly han ähli türkmene han boljakmyş diýen şum habar ýaýraýar. Şeýle ýagdaý ýyla çekse, Magtymguly hany agdarmak men-ä aklary agdarandan ýeňil düşer edemok. Nikolaý Antonowiç Paskudskiý iň soňunda durup bilmedi. Konstantin Sergeýewiç örän dogry aýdýar. Goýberilen ýalňyş düzetmek, meň aňlyşyma görä, kiçilik däl-de, gaýta ärlik. Käbir wagtda käbir bolşewigiň-de ärligi ýetmeýäni üçin rewkom başlygy ikirjiňlendi. Biz türk SİK-e näme jogap bereris? Paskudskiýiň sesi bu sapar zarply çykdy. Ýoldaş Berişow! Öz aýybyňyzy özgä ýöňkemekde ärlikden däl. Türksik, esasan biziň haýyşymyzy makullaýar. Şoň üçin biz öz ýalňyşymyzy şu ýerde düzetmäge çalyşmagymyz zerur. Eýsem siziň pikiriňizçe, Magtymguly hany nätmeli? Atabaýew öňe düşdi. Onuň üçin iň ýagşyny etseň, ertiriň özünde yzyna dolamaly. Ýogsam? Ýogsam? Basmaly. Bu sapar Nikolaý Antonowiç gaýgysyz garşy çykdy. Konstantin Sergeýewiç, Magtymguly han barada siziň pikiriňiz umuman dogry, emma häzir, şu günki günüň ýagdaýynda beýle gömelteý çäre görmek gerek däl. Belki şeýle çäre uly zyýan ýetirer. Nikolaý Antonowiç, Magtymguly hany ertir çykaryp atsak-da, şoň üçin hiç bir özgerişiň ýüze çykmajagyna men zamun. Konstantin Sergeýewiç, sowet häkimiýetine edilýän töhmet öňem ýeterlik bar. Oň üstüne-de, heý bolşewige-de ynam bormy? Anha gör, Magtymguly hany düýn hormat bile çagyryp, bu günem atdylar. Ertir nähili aýylganç wagşylyklar çykarjaklaryny Alla bilsin diýen töhmet Öňdäki işe peýda bermez. O dogry. Dogry bolsa ýoldaşlar, Magtymguly hany sypaýyçylykla ýerine dolamagy Konstantin Sergeýewiçe tabşyrmaly. Atabaýew göwünsiz ýylgyrdy. Nikolaý Antonowiç, meniň sypaýyçylygymy siz özüňiz gowy bilýärsiňiz, birden gurda goýun tabşyran ýaly bolaýmasyn? Konstantin Sergeýewiç, siz akylly adam ahyry. Nikolaý Antonowiç, meniň häsiýetim ýaman. Käte mesele jygba-jyga gelende, özümden ygtyýarsyz Gazabym akylymdan öňe düşäýýär. Atabaýewiň häsiýetine gülüşdiler. Paskudskiý oňa, Gurda bir, bir saparlykça et iýmäňi goý diýip haýyş etmeli bolarys-da diýdi. Gurça haýyşyň jogabynda et süýjüligini goýsun, menem iýmämi goýaýaryn diýipdir. Mahorka tütüni kükeýän zalda bir salym degişdiler. Ýerli halkdan işgär barada Oberrewkom, hakykatdan-da, çynlakaý karar kabul etdi. Sowet häkimiýetine garşy görnetin pyçagyny gezäp duran bolaýmasa, hatly-sowatly adamlaň baryny sowet işine çekmeli. Hatda aklarda hyzmat edip, häzir gaçgalaklap ýören komandirlere, ofiserlere çenli-de hat ýazmaly. Mundan beýläk ak ýürek bile işlejek adamlara, öňki aýyp üçin hiç bir zowaly ýoguny aç-açan mälim etmeli. Aklar, Hatda aklar hökümetiniň çleni bolan, häzir Eýranda gaçgalaklap ýören polkownik Hojageldi Hojamyradowy-da çagyrmaly. Şo ýerde bir zat ýadyna düşen Nikolaý Antonowiç, A Öwezbaýew? diýip sorady. Atabaýew ýerinden galyp, Birje minut sabyr etmegiňizi haýyş edýän, diýip, çalasyn çykdy-da, Bir gözi çala güllüräk, arkan gaýtarylyp daralan çal saçynda ak görnen şaklaň bir adam bile geldi. Ol adam baş egip rus dili bilen salam berdi. Atabaýew rewkom çlenlerine ony tanatdy. Patyşa goşunynyň ştabs-kapitany, aklarda Ahal atly polkunyň komandiri bolan Seýitmyrat Öwezbaýew. Rewkom çlenleri oňa geňirgeýji nazar bilen garadylar. Ylaýta-da şo çaklaňja adam Paskudskini gyzyklandyrdy. Rewwoýensowetiň başlygy onuň barasynda köp gürrüňler eşidipdi. Emma henize çenli özüni görmändi. Aşgabat aklardan boşadylan badyna ýörite hat iberip, ony çagyrdan bolsa-da, Öwezbaýew gelmändi. Häzir onuň duýdansyz peýda bolany Paskudskiý üçin has-da geňdi. Atabaýew onuň şol geňirgeýji nazaryny kanagatlandyrmakçy boldy. Seýitmyrat Öwezbaýewi men gowy tanaýan. Şonuň üçin ýörite adam iberip, juda bolmasa, ýönekeý görnüp gitmegini çynlakaý haýyş etdim. Şoň üçinem ynha, şu günäkär adamyny siziň gaşyňyza getirdim. Paskudskiý hemmeden öňe düşdi. Men Öwezbaýewi birinji gezek görýän. Şeýle-de bolsa, munuň kimdigini men örän gowy tanaýan. Ahal atly polkunyň komandiri Öwezbaýewi interwent razwedçigi, tiz Jones şu gün-erte tutmakçy, munuň bütinleýin ýoguna köýmekçi bolup ýördi. Emma soňuna galdy. Öwezbaýew pursady goldan bermän gaçdy. Netijede, aklyň esasy güýjem ynanjy bolan Ahalteke polky dargady. Diýmeli türkmen jigitleri aklar frontuny terk etdi. Has giňeldip aýtsam, garamaýak ilat hasap däl, hatda türkmen ýaşulularynyň-da interwentlerden aklardan göwün sowady. Öwezbaýewiň bilipmi-bilmänmi baş goşan işi Gyzyl goşunyň hereketine ep-esli mukdarda kömek etdi. Öwezbaýewiň halk arasyndaky abraýyny-da men şo ýagdaý bilen ölçeýän. Öwezbaýewiň diňe bir interwentlere garşylygy däl, Aklar frontunyň komanduşysy Oraz serdar bilen bolan çaknyşygy-da bize mälim. Şonuň üçinem Öwezbaýewiň şu günki gün şu ýerde peýda bolmagyna men halys ýürekden guwanýan. Ýüzüni aşak salyp oturan Öwezbaýew, Nikolaý Antonowiç, türkmen ýüzüne öwseň halamaz diýesi geldi. Emma nätanyş adamlaryň arasynda şeýle degişmäni häzirlikçe makul bilmedi. Paskudskiý Öwezbaýewi eşitmiş bile tanasa, Atabaýew ony. duşuşyklar netijesinde tanaýardy. Ol iliň hüý-häsiýetini, oý-pikirini, edim-gylymyny, hatda halk döredijiligini, klassyk edebiýatyny örän gowy bilýärdi. Ol her bir meseläni mysallar, meňzetmeler bilen kebşirleýän orator bolany üçin, ýygnaklarda sagatlap geplese-de, hiç kimi ýadatmaýardy. Hiç kim onuň sözüni kesmeýärdi. Ýöne weli, ol kommunist däldi, bolup-da biljek däldi. Patyşaň harby mekdebiniň terbiýesi, ylaýta-da feodal pikir onuň beýnisinde kemsiz ornapdy. Emma Öwezbaýew öz halkyny söýýärdi. Interwentler bilen çaprazlygy-da şoň üçindi. Hatda ol Birinji jahan urşy wagtynda dürli bahana bilen patyşa goşunyndan hem çekilip, il arasynda ýaşaýardy. Rewkom başlygy Öwezbaýewiň pikirini bilmek isledi. Seýitmyrat Öwezbaýewiç, o bir rewkom has dogrusy türkmen halky häzir siziň kömegiňize mätäç. Siz oblastyň guramalarynyň haýsy birinde işlemegi makul bilýärsiňiz? Öwezbaýew ýerinden galyp, äýnegini süpürdi-de, gysgaça jogap gaýtardy, Ýoldaş başlyk, men işlemäge gelemok. Men häzir Gaýgysyz Serdarowiçiň öýüne myhman geldim. Örän gowy. Öz isleýän, öz başarjak işiňizde işlemegi rewkom sizden haýyş edýär. Bagyşlaň, ýoldaş başlyk. Meň eger işlemek ýüregimde bolsa, men bir eýýäm Nikolaý Antonowiçiň çakylygyna gelerdim. Nikolaý Antonowiç oň ýüreginden turdy. Şu günki günde, sowet häkimiýetiniň hem ilatyň size çynlakaý mätäç gününde, işden boýun towlamaga siziň ynsabyňyzyň dözmejegine men ynanýan. Şoň üçin gaçar etmäň-de, size haýsy iş makul bolsa, şony mälim ediň. Nikolaý Antonowiç, men harby adam. General Kuropatkin kim? Has dogrusy meň pikirim, düşünjäm siziňki bilen jebis geler öýdemok. Ony iş görkezer. Ondan birdenkä Tig Jonsuň ýol salgy berişi ýaly bolaýmasyn? Siz sowet häkimiýetini interwentlere meňzetmekçi bolýaňyzmy? Ýok. Beýle küý meň ýatsam-tursam huşuma-da gelenok. Men özüm kimem bolsa, pikirimiň bulaşyk ýerde bolsa, asyrlardan bäri ezilip gelýän türkmen halky üçin diňe sowet häkimiýeti zerur diýip düşünýän. Şeýle bolsa, täze düzgüne, Täze işe girişip bilmezmikäm öýdýän. Diňe girişmek däl, halk bähbidi üçin täze pikir, täze meseleleri hödürlejegiňize-de men kemsiz ynanýan. Näbileýin. Atabaýew ara düşdi. Seýitmyrat, sen bilmeseň men bilýän. Häzirlikçe ýoldaşlar Öwezbaýewe iň ähmiýetli uçastok bolan Oblmagaryf edarasyna ýolbaşçylyk wezipesini tabşyrmaly. Şu teklibe hiç bir garşylyk ýokdy. Uzaga çeken rewkom maslahaty öz işiniň soňunda äli hojalyk hem maliýe işlerini Atabaýewe tabşyrmaly diýen karara geldi. Çalasowat adamlara arka daýanmaga, diňe şolaryň kömegi bilen gün görmäge mejbur bolsa, ol ertiriň aladasyny etmelidi. Ertiriň talaby bu günkä garanda has-da köpräk, has-da çylşyrymrakdy. Kadr çykarýan inkubator bolmany üçin, Mümkinlik baryna-ýoguna garaman, gowumy-ýaramazmy diýmän, derrew mekdepler açmak zerurdy. Mekdep bolsa mugallym derkardy. Ilkinji mugallym taýynlamak üçin bolsa 1919-njy ýylyň oktýabr aýynda Aşgabatda, öňki ofiserler klubynda mugallymlar kursy açylypdy. Şoňa Mary, Tejen hem Aşgabat uýezdinden kursantlar getirmelidi. Şo döwürde kursa höwesjeň-de kän däldi. Oblast magaryf bölüminiň ýörite alyp barýan işiniň daşyndan, kursant toplamaga kömek barada uýezd ispolkomlaryna-da tabşyryk berlipdi. Hatda ideýasyna, synpyna-da garaman, sowatly adamlary şoňa bakan ugratmak çäresini görmelidi. Tejen uýezdiniň halk magaryf müdiri Myrat Agalyýewdi. Gyzyl goşun Tejeni eýländen, Gyzyl hanyň otrýady Gyzyl goşuna goşulandan soň ol bir salym Rewwoýensowetiň syýasy bölüminde, Gaýgysyzyň öňki işlän ýerinde işlese-de, front Aşgabatdan aşandan soň Tejene dolanypdy. Kursant diýip toplanjaklaryň agramy köne mollalar bolany üçin, olar sowet düzgünine seňriklerini ýygryp seredýärdiler. Şonuň bilen bile sowet mekdeplerinde häzir öňki epdek Gurhan däl-de, elipbiýden başlap täze usulda okadylmalydy. Könäniň aňyna täzäni girizmek bolsa adatdan daşary kyndy. Şonuň üçin köne mollalar kursa gitmekden diňe boýun towlamak däl, hatda bolşewikler arap elipbiýini, ýagny Gurhanyň hatyny ýer ýüzünden göterjekmişler diýen gizlin-gizlin töhmetleri ýazdyrýardylar. Kursanty mejbur toplamaga bolsa kanun ýokdy. Eýsem-de bolsa toplamalydy. Şonuň üçin Gaýgysyz Atabaýewiň kiçijik işgäri Myrat Agalyýew-de käbir ýerde partizanlyga ýüz urupdy. Ol uýezd ispolkomlarynyň üsti bilen ähli mollalara hem sowatly adamlara hat ýaýratdyrypdy. Şol hatda görkezilen möhletde gelmedik adamyň yzyndan milisiýa barjakdyr diýen duýduryş-da bardy. Iş şeýle jäht tutulany netijesinde. Mugallymlar kursunyň kursantlary hatda ýatmaga ýer tapmaýardylar. Bilýardyň üstünde, onuň töweregindäki tagtada ýatyp turýan razy däldi. Bir gün işden hem giçden soň Gaýgysyz Atabaýew şo kursy synlamaga barypdy. Öwezbaýew nirädir gideni üçin, ony şo ýerde kursuň direktory garşylapdy. Bir wagt mugallymlar seminariýasynda okan Gaýgysyzyň gözüne şol adamlar örän geňdi. Sakgallary torba ýaly adamlar, elleri çäýnekli täret gylyşyp ýördüler. Bilýardyň üstünde birnäçe gollaryny gowşuryp namaz okaýardy. Poluň üstünde gyşaryp tirsegini ýassyga berip okuşyp oturanlar-da bardy. Şo wagtda krowat hem üpjün, ýorgan-düşek nirdedi? Kursuň müdiri Ybraýym Guseýnow Atabaýewe arz edýärdi, Gaýgysyz Serdarowiç, men siziň ýanyňyzda gyjalata galýan. Bulara gepem düşündirip bolanok. Ynha, özüň görüp dursuň, namaz okaýarlar. Gaýgysyz oň janygyp aýdýan sözüne ähmiýet bermedi. Aýby näme, goý okasynlar. Ybraýymyň gözleri bir hili dörtdi, Okasynlar? Molla Ybraýym, adamyň aňy gizlin öýjükde mäkäm ornaşany üçin, ony çalşyrmak, çäýnegiň şemini çaýkap ýerine çaý atan ýaly däldir. Ol belli mukdarda wagt hem çynlakaý alada talap edýär. Siz olara şeýle terbiýe bermäge çalşyň. Olar bu gün özleri namaz okasalar-da, ertir namaz okaýan tankyt etsinler. Ybraýym agramy öz üstüne sowmak isledi. Gaýgysyz Serdarowiç, men terbiýeçi däl ahyry. Terbiýeçi bolmasaň, terbiýeçileriň bary seň eliňde. Ol-a düz. Eýsem-de nämesi düz däl? Aý, bular naharhanadan nahar iýmäge-de gorkýarlar. Näme üçin? Bişireniňiz doňuz eti bolaýmasyn diýýärler. Şo günüň şo ýerdäki hakykatyna gaýgysyz keýp edip güldi. Ondan soňra direktora tabşyryk berdi. Doňuz hasap däl. Tä kurs gutarýança naharhanaňyzda sygyr etem görünäýmesin. Eger-de men, Molla Ybraýym, entek sen aýdanyna gulak as. Olarda şübhe galmaz ýaly, et gelen wagt sen bulara goýnuň kelle-aýagyny görkez. Asyl olardan her günde birini şef-powaryň ýanynda goý. Ertirden aňryk bolsa, kursantlaryň ýekeje-de ýerde ýatan bolaýmasyn. Hemmesem ýorgan-düşek gülüpsin bolsun. Gaýgysyz Serdarowiç, entek gulak as. Men özüm hemmesine buýruk bererin. Ýöne welin, bir ýerde ýetmezçilik bolsa, şo sagadyň özünde maňa habar et. Molla Ybraýym, sen özüň mugallymlar seminariýasyny gutaran adam bolup, şeýle ýagdaýa nähili çydaýarsyň? Rewolýusiýa, Gaýgysyz Serdarowiç! Gaýgysyz oň jogabyna keýp edip güldi. Ine, munyň dogry. Ybraýym Guseýnow hakykatdan-da, Atabaýewlerden soň Daşkentde mugallymlar seminariýasyny gutaran adamdy. Onuň asly azerbaýjanly bolsa-da, hemme ýerde, hatda anketde-de özüni türkmen görkezýärdi. Şonuň üçin mugallymlar seminariýasynyň studentleri-de ony türkmen diýip tanapdylar. Dogrusy, Ybraýymyň mugallymlygy-da, iş oňaryşy-da örän ýagdaýlydy. Eýsem-de bolsa Atabaýew ony goldaýardy. Atabaýew köpüsiniň sakgaly torba ýaly, uzyn ak köýnekli dyzlaryndan ötüp ýatan, ýukajyk ak balakly, dürli donly mollalary synlandan soň şo wagtda peýda bolan Myrat Agalyýewden sorady, Siz bu adamlary nähili toplap bildiňiz? Käbirini seň öz usulyň boýunça. Atabaýew oňa gözlerini tegeläp sorady. Meň nähili usulym bar? Partizanlyk. Atabaýew oň egnine patyrada urdy. Saňa belki Boris Nikolaýewiç gürrüň berendir. Kimiň nähili gürrüň berenini-ä bilemok welin, seň käbir ýerde partizanlyk edýäniňi il gowy bilýär. Eýsem halk menden ynjapdyr-da. Ýok, ony diňe haramzadalara beren temmiňi mysal getirip aýdýarlar. Käbir özüni hondan bärsi hasap edýänlere, Sen syrtyňy dogry tut. Aýt. Bolmasa, Gaýgysyz Atabaýewe habar getirip, ýetirin diýenler-de bar. Biraz oýdan soň Gaýgysyz ony gujaklady. Myrat, sen çynyňy aýt. Belki men käte ýalňyşýandyryn. Ýalňyşýan bolsaň, halk näme senden ýüz görýändir öýdýäňmi? Ine bu dogry gep. Dogry bolsa, Myradyň oňa degesi geldi. Sen atyňy ýeke çapyber. Baýragy näçe gerek bolsa alarsyň. Gaýgysyz oň oýnuna düşündi. Äý, leňňeçler bor-a. Gaýgysyz Atabaýewiň ady bilen aşna kursantlar onuň töwereginde durdugyça köpeldi. Ana şo Gaýgysyz Atabaýew diýilýän diýen pyşyrdylar eşidildi. Şonuň yzysüre eşider-eşidilmez salamyň bolsa yzy üzülmedi. Gaýgysyz nirä barsa, halk oň töweregine hüwiň gözüne aşyk bolan ownuk guş ýaly üýşýärdi. Atabaýew oslagsyz ýerden aýak üstünde ýygnak geçirmäge mejbur boldy. Ýere gürleşdir. Hal-ahwal niçik? Ýaman däl diýip, birnäçe ýerini ses çykdy. Näme ýeter-ýetmeziňiz, näme kemiňiz bar? Hemme zat ýerli-ýerinde diýip, oň edil golaýjygyndan biri jogap gaýtardy. Okuw ile öwrenişip bilýäňizmi? Aý, hawa-la. Başga biri bolsa, Esen molla öwrenişmeseňem öwrenişdirjek diýdi. Ol gadak dört çetwer. Arçyn 16 kerşek, diýip, bir başlaýar weli, heý, ýöne goýaý. Ol özüniň uzyn çal sakgalyny ýel düşeninem duýanok. Esen molla-da okadýarmy? Kursuň direktory jogap gaýtardy. Ol kursantlara rus dilini okadýar. Esen mollaň asly dagystanly bolup, kän wagtdan bäri ol rus-türkmen mekdeplerinde ders berýärdi. Ol Gaýgysyzdan soň Bäherdende işläpdi. Gaýgysyz şo sada mugallymy gowy görýärdi. Şo ýerdäki kursantlaryň ýagdaýy Atabaýewiň gözi bile seredende onçakly öwürli bolmasa-da, dogrusy olar öýlerinde-de şondan gowy ýerde ýaşamaýardylar. Şolaryň arasynda ýekeje krowadyň üstünde ýatyp turýany ýokdy. Şonuň üçin onymyz kem munymyz ýetenok diýmäge olaň dili barmaýardy. Atabaýew olara ýene habar gatdy. Kimiň sowaly bar? Hiç kimde ses çykmady. Aly donly, gara sakgalyndan iki-ýekejik ak giren, sary telpekli, ak sowult ýüzi şertibermeli, bir gözi biraz gyşygrak adam, Meň bir sowalym bar, diýip, bir ädim ileri ätledi. Aýt, agam. Şörik ýygnanan mollalar öz peýwagtynamy ýa zoraýakdanmy? Sen, agam, näme diýmekçi bolýaň? Sowalymyň jogabyna garaşýan. Mejbur toplar ýaly agam, badamlar sallaklygy berlenok. Bu ýerde gazy-haşar işem ýok. Onda näme bellenen möhletde peýda bolmasaň, yzyňdan milisiýa barar diýip ýazýarlar. Kim ýazýar? Hatda şeýle. Kimiň haty? Kimiňkidigin-ä bilemok weli öz-ä ýokardan gelen hatda. Atabaýew kinaýa bilen Myrat Agalyýewe garady. Ol göýä diýersiň, hiç bir zat eşitmeýän, hiç bir igenç syzmaýan ýaly, ýüzüni kese sowup, guşjagazynyň uçup gonşuny synlady. Gaýgysyz kursantlardan sorady. Ýoldaşlar, siziň hemmäňizde-de şeýle hat bardymy? Dumly-duşdan ses çykdy. Biz-ä asyl haýyrly işde zorluk bardyr öýdemzok. Biz-ä özümiz arza berip geldik. Aý, men-ä Gadam işan okasy gelmän, özünden toslaýamkanam öýdýän. Gadam işan soňky gepläne dazaryldy. Häý, peläket, seň aýdýanyň näme? Şeýle hat baranyny Syddyh molla-da aýdýady. Hany o nirede? Oň ýeňse gapdalyndaky sakgaly çowly molla oň ýegenini. Gadam işan sen düýşürgeýän bolaýma. Men gaýta özüm bile başga birnäçe kursantam alyp geldim ahyry. Gadam işan bir gapdalyna gyşaryp, uzyn ak köýneginiň jübüsini barlady. Ondan zat tapman başyny ýaýkady. Arman, o haty men öýde galdyrypdyryn. Atabaýew oňa bu sapar çynlakaý sowal berdi. Näme, kursa geleniňe ökünýärmiň? Aý, ökünemä duramok weli, ýer onsoň. Şu ýerde hödürlenen iýmiti keşdiňem çekip duranok. Näme, doňuz eti bile bakýalammy? Äý, ondan Allaň özi saklasyn, ýöne bir hili göwne müňkürlik gidäýýä-de. Saýatly Hemra dessanyndaky Müňküriň göwnünden gitmez gümana diýen setir okadyňmy? Äý, ýaşlykda okalandyr-a weli, inim bir hili öwrenişilmedik ýerde ýerläp bolanok. Onda yzyňa dolanaýanyň kem göreňok-da. Çaga-çugaň arasynda bolmak ýaly zat barmy näme? Atabaýew kursuň direktoryna tabşyryk berdi. Gadam işana bilet alyp berip, kem zady bolsa düzedip, ertiriň özünde otla mündürip goýberiň. Başga-da kim halk işine hyzmat etmegi özüne kemçilik saýyp, ýadyna yzynda derwaýys işi bolup, kursy terk edeýin, yzyma dolanaýyn diýse, birje minudam eglemän ugradyp goýberiň. Ol köpçülige ýüzlendi. Ýoldaşlar, çekinmän aýdyň. Belki-de Gadam işana ýoldaş bolasyňyz gelýäniňiz bardyr. Bir salym hiç kimden ses çykmady. Gadam işanyň iki gapdalyndaky sakgally mollalary assyrynlyk bile tirsekleýäni mälim boldy. Emma olary hemmäniň görmezlige salyşy ýaly, olar-da seslerini çykarman, ýüzlerini aşak saldylar. Bir salymdan soň bolsa dürli ýerden ses çykdy. Biz-ä şu ýerik düşenimiz üçin begenjimize iki bolup bilemzok. Biz-ä şu ýerden bir söýgi bile kowmakçy bolaýsalaram dyza çöküp ýalbaryp göreris. Biz-ä şu ýerik azdan-köpden täze zat öwrenmek üçin geldik. Gözlerini ýeserlik bilen gyrpýan bir ýaş ýigit bolsa agyl söz urdy. Aý, Gadam işan gaýdýan bolsa bolýa-da. Sowet häkimiýetine garşy bolan gyýbaty şo biziň hemmämiziň ýerimizde edip biler-le. Gadam işan bogaz dolany üçin hiç bir zat aýdyp bilmedi. Atabaýew olara aýak üstünde öter-geçer söz aýtdy. Gadyrly ýoldaşlar, döwrümiziň degşeni size gizlin däl. Beýik rus halkynyň doganlyk kömegi saýasynda ýurdumyzyň hojaýyny häzir biz özümiz. Sowatsyz halkyň ne ykdysadyýeti ösjek, ne medeniýeti artjak, ne-de özüni özi edara edip biljek. Ilatyň ýiligini sormak üçin patyşa hökümetine sowatsyzlyk, dilsizlik, körlük gerek bolan bolsa, Asyrlar boýy garaňkyda, zulumda ezilen halky çalasyn aýak üstüne galdyrmak isleýän sowet häkimiýeti üçin halkyň öňi bilen sowatly bolmagy zerur. Şonuň üçinem biz iş-aladaň her babatda ýeterlikdigine garaman, öňi bilen her obada mekdep açyp, halk çagasyny täze usulda terbiýelemegi derwaýys tapdyk. Hormatly Gadam işan, meň täze usul diýenimi siz başga manyda düşünmäň. Maňa müňkür göz bilenem garamaň. Mende ikilik ýoguna, siz ynanyň. Çaga köne usulda arap dilindäki ebjetden. Epdekden, Gurhandan başlap, sowat öwrenýänçä aýlar däl, ýyllar geçýärdi. Düşünmeýän dilini dynuwsyz hetjikleýän gözel çaganyň ömür gülüniň täzejeleri armanja solup gidýärdi. Meniň täze usul diýmekden maksadym bolsa, ýaşlykda gerekmejek düşnüksiz dil bilen çaganyň ýyllar boýu başyny aýlaman, derrew elipbiýden başlap, Şu gün Elibi, ertir Bi ýazdyrmaly. Şonda çaganyň göreji ilkinji günden agy-garany seljerip, eli bolsa günübirin kagyz-galama adatlanar. Birnäçe ýerden ses çykdy. Örän dogry. Hakykat gürrüň. Hökman şeýtmek gerek. Atabaýew dowam etdi. Şonuň bilen bile elipbiý düzgünine-de biraz seretmek zerur. Ol elbetde häzir däl. Soňra siziň öz işiňiz. Arap elipbiýinde diňe A bilen I bolaýmasa, galanynyň hemmesi çekimsiz harplar. Şonuň üçinem ony manysyna garap, diňe çen bilen okamaly. Şonuň özi okyja gör nähili kynlyk döredýär. Özgelerden özüni saýlaýan, kostýumly, boýny galstukly, gysga murtly bir ýigit Ikinji hili aýdamyzda, şu günki ulanýan elipbiýimize çekimli harplar döretmeli diýip söze goşuldy. Elbetde, ýakyn geljekde şo mesele dilçileň hem mugallymlaň zerur işlerinden biri. Elipbiý meselesi gutarandan soň Atabaýew olara soňky sözüni aýtdy. Gadyrly ýoldaşlar! Halk çagasyny täze usulda okatmaga, täze terbiýe bermäge, düýrläp aýdamyzda, Halka hyzmat etmäge siz täze döwürde täzelige ilkinji ynanyşly gadam basan adamlar. Siziň öňüňizde adatdan daşary jogapkärli hem hormatly wezipe durýar. Mugallym diýen adyň özi, gör, nähili hormatly at. Mugallym halk hyzmatkäri. Dünýäde, meň aňryşyma görä, halk hyzmatyny etmek ýaly uly bagt ýok. Öz erkimde bolsam, menem häzir siziň araňyzda bolardym. Menem, ýoldaşlar, bir wagtda mugallymdym. Arman, patyşa hökümetiniň ýerli halka ynamsyz garaýşy zerarly, men başga-başga işlere ulaşyp gitdim. Häzir bolsa şo söýgüli kärime dolanmaga maňa mümkinçilik ýok. Haýp! Hormatly mugallymlar, siziň terbiýe beren çagalaryňyz sizi hiç wagt unutmazlar. Men ony özümden mysal alýan. Tejen şäherinde meni okadan mugallyma duşup bilsem, men oň dabanyna ogşajak. Men ony hemişe söýgi bile ýatlaýan. Siziň okatjak çagalaryňyz-da sizi söýgi bile ýatlarlar. Sebäbi olary geljegiň eýesini Siz öz bilimiňiz, gaýratyňyz arkaly çynlakaý adam hataryna goşarsyňyz. Siz sakgalyňyzdan ak girende, öz okuwçylaryňyzdan ýüzlerçe minnetdarlyk hat alarsyňyz. Gör nähili beýik hormat! Şol hormata eýe bolmak üçin-de siz öz az möhletli wagtyňyzyň birje minutynam yrýa sarp etmän, çynlakaý alada etmegiňiz gerek. Işiňiz şowly bolsun gadyrly mugallymlar! Atabaýew gitmekçi bolanda, Gadym işan onuň gapdalyndan gypydyklap, bimamla ses bilen söz gatdy, Gaýgysyz serdar, meň sizden bir haýyşym bar. Aýdyň. Meň ýaňky gaýtmak meselämi goýbolsun edäýsek nädýärkä? Gadym işanyň haýyşynyň çynlakaýdygyny aňlasa-da, Gaýgysyz ony biraz berkitmek isledi. Gadym işan, adamyň sözi bir bolar. Işanyň sesi bu sapar zaryn çykdy. Gaýgysyz serdar, namazyňam sähwi bolýandyr. Direktor razy bolsa men garşy däl. Direktora ýüzlendi. Ybraýym molla başarsaň Gadym işanyň göwnüni ýykmaweri. Gadym işan gol gowşuryp minnetdarlyk beýan edende garaňky gatlyşypdy. On dokuzynjy baş. Dagynyk desse. 1919-njy ýylyň ahyrynda, ýigriminji ýylyň başynda Türküstanda umumy ýagdaý ylaýta-da syýasy ýagdaý örän bulaşykdy. Zakaspiýa front häzir gutarmandy. Ferganada basmaçylyk hereket dowam edýärdi. Frontlaryň baryny birden basyp çykara güýç ýokdy. Ykdysady ýagdaý has-da ýamandy. Şolaryň hemmesiniň üstesine-de, partiýanyň hatary saz däldi. Partiýany özüne perde edinip, huzury bähbit arap, partiýa hataryna giren dürli pikirli, dürli jyns kändi. Şolaryň birnäçesi edara ýolbaşçylygyny eýeläp, sowet gurluşygyna ençeme zyýan berýärdi. Beýik rus şowinizmi duýdansyz ýüze çykýardy. Şol şowinizm milletçiligiň döremegine-de kömek berýärdi. Sebäbi partiýa hatarynda arassa hem iş başarýan kadr entek ýeterlik däldi. Musulman kommunistlerine ynamsyzlyk hem olary äsgermezlik diýen ýaly ýagdaýlar hem döreýärdi. Musulman kommunistleriniň, ylaýta-da ýolbaşçylarynyň arasynda beýik rus halkynyň kömegini inkär edýänler, respublikany türk halklarynyňky hasap edip, rus kommunistleriniň oňa goşulmagyny halamaýanlar-da bardy. Şonuň üçinem Türküstana kömek etmek niýeti bilen. RSFSR-iň Merkezi Ispolnitel komiteti hem Halk Komissarlar Soweti 1919-njy ýylyň oktýabr aýynda Türk komissiýa döredipdi. Şol komissiýa Elýawa, Frunze, Kuýbyşew, Galoşekin hem Urudzutak girýärdi. Komissiýa diňe sowet gurluşygyna däl-de, partiýa işlerine-de ygtyýarly wekildi. Türk komissiýa gelen wagtynda, Türküstanda ýagdaý örän çylşyrymlydy. Türküstan şo wagtda bitewi toprakly, bir halkly bir ülke bolmany üçin, halklaryň arasyndaky aragatnaşyk öwerli däldi. Awtonom respublika girýän bäş oblastyň, Syrderýa, Ýediaryk, Daşkent, Samarkant hem Zakaspi oblastynyň hem biri ykdysady hem medeni ösüş taýdan hem, edim-gylym taýdanam bir-birinden başgady. Şo wagt RKBP-niň ülke komitetinden, ülke Mosbýurodan hem çet ýurt kommunistleriniň ülke komitetinden ybarat üç sany merkezi gurama dowam edýärdi. Türküstan kommunistleri bir arkdan akman, üç sany dürli taraza bölünýärdi. Buhara hem Horezm bolsa has uzakda durýardy. Türk komissiýa şonuň ýaly agyr ýagdaýda işe başlapdy. Ol öz işini Merkezi Ispolnitel komitetiniň kararynyň hem Wladimir Ilýiç Leniniň Türküstandaky kommunist ýoldaşlara atly hatynyň esasynda alyp barýardy. Şol kararda Russiýa Sowet hökümetiniň syýasaty Türküstan halklarynyň öz erklerini öz ellerine almaklaryndan, milli deňsizligiň hemmesini hem bir milletiň ikinjisiniň üstünden agalyk sürmegini ýok etmekden ybaratdyr diýen sözlem bardy. Lenin bolsa öz hatynda, Türküstan halklaryna beýik sabyrlylyk hem örän ynamdarlyk bilen garamaly diýen görkezme berýärdi. Şonuň bilen ol Türküstan ýagdaýy barada alada edinip, kolonializmiň ähli galyndylaryny süpürip taşlamaly diýen tabşyryk berýärdi. Leniniň haty Türküstanyň köp ýerlerinde işlenilip çykylyşy ýaly, Maryda-da ara alnyp maslahatlaşylypdy. Şonda Gaýgyz Atabaýew, esasan, Marynyň hem kem-käs oblastyň ýagdaýyndan sözländen soň, Türküstanda partiýanyň bir agyza garamaýany barada janyny sözläpdi. Ýoldaşlar, bir partiýanyň millete, dini ynançlara garap, birnäçe bölüme bölünmegine men düşünemok. Men şu meseläniň üstünde öz tejribäme görä durýan. Men Rewwoýensowetiň syýasy bölüminiň Musbýurosynda işledim. Goşundaky kommunistleriň hemmesiniň bolşewik partiýasynyň çleni bolmagyna garaman, syýasy bölümiň partguramasy ýewropeistler, Musbýuro bolsa musulmanlar arasynda iş geçirýärler. Söweşiň gyzgalaňly günlerinde, aýratyn çylşyrymly ýagdaýa görä, belki şeýle düzgün wagtlaýynça gerek bolandyr. Häzir bolsa men şo ýagdaýy nädogry tapýan. Şo barada seň näme teklibiň bar diýen sowal çykdy. Şeýle ýagdaý häzirlikçe oblastda-da, hatda Türküstan möçberinde-de dowam edýär. Meniň aňlaýşyma görä, ideýasy, maksady bir partiýada Müsbýuro, Ýewrobýuro, Çetbýuro diýen bölümler bolmaly däl. Meniň teklibim şeýle, şol býurolaryň, özbaşdak merkezleriň hemmesini ýatyryp, hemmesini bir merkeze garatmaly. Biz öz kararymyzy oblastda-da, awtonom respublikanyň partiýa merkezi komitetine getirmeli. Atabaýewiň şol teklibini ýygnakdakylar makul tapdylar. Onsuz-da entek düýpleýin gurplanmadyk partiýany bölümlere bölmek, ony ejizletmekden, dürli pikir, dürli agzalalyk döretmekden başga bir zat däldi. Mary partiýa guramasynyň şol teklibi Türküstanyň partiýa merkezi komitetine-de gelip ýetipdi. Şoňa meňzeş tekliplerden RKBP-niň Merkezi komiteti-de habardardy. Türküstanda entek oňly ýola düşmedik çekeleşikli bulaşyk işler kändi. Şolary ugrukdyrmak barada 1920-nji ýylyň ýanwar aýynda Türküstan Kompartiýasynyň Ülke komitetiniň bäşinji konferensiýasy çagyrylypdy. Konferensiýada esasy dokladçylar Türk komissiýanyň çlenleridi. Gündelik ýagdaý barada Elýawa, sowet hem partiýa gurluşygy barada Galeşekin, ykdysady syýasat barada Urudzutak, harby syýasat barada Kuýbyşew doklad edipdi. Konferensiýada milli mesele barada Halk komissarlar sowetiniň başlygy Ryskulowyň doklad diňlendi. Konferensiýa myhman hökmünde goşulýan Atabaýewiň aňlaýşyna görä, Ryskulow öz dokladynda RKBP-niň Ülke komitetini aýyplaýardy. Ýagny partiýanyň Ülke komiteti musulman kommunistler köpçüligine ideýa taýdan täsir ederden ejiz diýýärdi. Şonuň üçinem musulman köpçüligi Ülke komitetine eýerenok diýip tassyklaýardy. Ryskulowyň şeýle tassyklamagyny Atabaýew näçe geňirgese-de, onuň buržuaz milletçiligine baryp ýetenini entek aňlaman, Bä, bi nähili bolýa? Bolşewik partiýasynyň guramasyna Aşgabatdaky musulman kommunistler-ä eýerýä. Hawa-da, Bu töwerekde musulman kommunistler has känräkdir. Ülke komiteti, belki, şolaryň başyny jemläp bilýän däldir. Ryskulow köp tejribeli uly adam ahyry. O, elbetde, gowy bilýändir diýen netijä geldi. Konferensiýa RKBP-niň Merkezi komitetiniň görkezmesini, ýagny Ülkekomy, Ülke Musbýurony hem çet ýurtlaryň kommunistleriniň Ülkekomyny diňe bir Kommunistik partiýa guramasyna birikdirmegini makul bildi. Şol karar Gaýgysyzyň ýüreginden turany üçin, men Mardak sözlän sözümde, eýsem, ýalňyşman ekenim diýip düşündi. Ýöne welin, Atabaýewiň meýliniň hem ynanjynyň tersine, Ryskulow bir hili geňirgärlik zat teklip etdi. Türküstanyň Birleşen Kommunistik partiýasyna Türk halklarynyň Kommunistik partiýasy at berilmegini derwaýys tapýan. Şol teklip hoşuna gelmedik Atabaýew Ryskulow hakyndaky öňki pikirini unudyp, başlykdan yzyny alman, oturan ýerinden zöwwe aldy-da, çalasyn sowal berdi, Näme üçin? Eliýaba elindäki galamyny çommaltdy. Ýoldaş Atabaýew, men size sözlemäge idin bermedim ahyry. Atabaýew oň özüne ýüzlendi. Ýoldaş başlyk, sebäpsiz hiç bir zat ýüze çykmaýany özüňe mälimdir. Meniň duýdansyz sowal bermegimiň hem meni şoňa mejbur edýän sebäbi bar. Bu nähili sebäp? Bulutsyz günüň ýagyşy ýaly ýoldaş Ryskulowyň teklibi meni haýran galdyrdy. Şoň üçinem men oň sebäbini soraýan. Iki-üç ýerden yzly-yzyna ses ýaňlandy, Örän dogry talap. Şeýle teklibiň sebäbini biziňem bilesimiz gelýär. Goý-a düşündirip aýtsyn. Başlyk heniz tribunadan düşmedik Ryskulowa ýüzlendi, Ýoldaş Ryskulow, öz teklibiňizi deliller bilen ynandyrmagyňyzy konferensiýa sizden talap edýär. Ryskulow Ýaňaklary ýasy, çekge süňkleri ýumry, çukanak gözleri menemeli, garaýagyz togalak adamdy. Ol geplände kä ýumrugyny düwüp, käte barmagyny çommaldyp janygyp sözleýärdi. Onuň şeýle hereketi, hakykatdan-da, täsirlidi. Häzirem ol, ynandyryjy bir görnüşde sesine bat berip sözledi. Türküstanda türkmen, özbek, gyrgyz, gazak diýen ýaly ownuk kabylalardan ybarat bolan türk uruglary ýaşaýar. Türkmen, özbek, gyrgyz, gazak her haýsy aýratyn millet däl-de, Näme üçin urug kabyla? Olaryň hiç haýsy milli hukukdan peýdalananok. Diňe patyşaň baknasy wagtynda şeýledi. Häzirem şeýle, dogry däl. Başlyk oturan ýerinden galyp, Atabaýewe duýduryş berdi. Sözleýäne päsgel bermezligiňizi men sizden haýyş edýän. Siz öz pikiriňizi öz sözüňizde arkaýyn aýdyp bilersiňiz. Ryskulow dowam etdi. Men ýene gaýtalaýan, türkmen, özbek, gyrgyz, gazak, Formirleşen sosialistik millet däl. Türküstanda ýaşaýan halklaryň hemmesi diýen ýaly esasan türk dilinde gepleýär. Kabylalary millete bölüp, bütewini dargatmakda zyýandan başga näme peýda bar? Gaýta tatar, başgyrt ýaly RSSR-e girmeýän türk kabylalaryny Türküstana birikdirip, şoňa Türk Kompartiýasy, Türk Respublikasy at berilmegini men talap edýän. Atabaýewiň aňryşyna görä, Partiýanyň esasy ýolundan gyşarýan, diňe Ryskulow däldi. Türküstandaky ýolbaşçylaryň birentegi şonuň yzyna erýärdi. Şonuň üçinem Ryskulowyň teklibini goldaýan örän kändi. Şol teklibe garşy çykýanlar-da bolupdy. Şol garşylaryň biri öz sözüni özüniň aňryşyna görä deliller bilen berkitdi. Gadyrly ýoldaşlar! Ýoldaş Ryskulowy men Türküstan Respublikasynyň esasy diregi hasap edýärdim. Şu günki dokladyndan, ylaýta-da häzirki teklibinden soň, meniň ondan göwnüm geçip barýar. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, ýoldaş Ryskulow häzir ynamdar diregi däl-de, içini gurçuk gemren, basym agdarylmagy göz öňünde gelýän ullakan lagşan agaja çalym edýär. Ryskulow oturan ýerinden laňňa galyp, ýumrugyny düwüp gepledi. Oratoryň häzirki sözüni aýratyn bellige almagy men prezidiumdan talap edýän. Ol adamynyň hususyýetine tokunýar, masgaralaýar. Araçäkden ätlän bozgak adamyny Kommunistik partiýa öz hatarynda saklap bilmez. Henize çenli şeýle garşylyk görmedik Ryskulowyň gidişi örän gatydy. Şonuň üçin başlyk oňa maslahat berdi, Ýoldaş Ryskulow, tankyda çydam bermegiňizi, sabyrlylyk bilen diňlemegiňizi haýyş edýän. Şeýle-de bir tankyt duan bozgaklyk! Haýyş edýän. Ryskulow öz ýerine oturandan soň orator dowam etdi. Ýoldaş Ryskulow bagyşlaň. Siziň hususyýetiňiz bilen meň işim ýok. Men diňe siziň bolşuňyzy suratlandyrmaga çalyşýan. Men sizi Türküstanda Leniniň ilkinji nesli hasap edýärdim. Siziň her bir aýdan sözüňizi doga eden depäme dakasym gelýärdi. Häzir bolsa. Onuň aýtjak zadyndan howatyr eden Ryskulow sözüni kesmek bilen ýöwselledendir diýip düşündi. Häzir bolsa, häzir bolsa siz partiýanyň göni ýoluny gyşartmaga çalyşýarsyňyz. Şonuň üçin häzir siziň yzyňyza eýermek däl-de, ýalňyşyňyzy markslarça görkezip sizi göni ýola gönükdirmek zerur. Ryskulow. Ýene zöwwe galyp, ýumrugyny bulaýlap gygyrdy. Eýsem şu söz hususyýete tokunmak, göni töhmet etmek däl-de näme? Ýoldaş Ryskulow, sabyr ediň. Sabyr käsämiň dolup daşanyny meň şahsy sesim size habar berýän bolsa gerek. Şu-da siziň ýalňyşyňyz. Men oratoryň, görnetin töhmetçiň tribunadan düşürilmegini talap edýän. Zalyň içinde dürli owaz ýaňlandy, Dogry aýdýa! Galat aýdýa! Töhmetçä pent berilsin! Tankydy töhmete aýlandyrmak isleýäne çäre görülsin! Başlyk konferensiýany zordan köşedip, oratoryň sözüne ýol açdy. Ýoldaş Ryskulow, özüniň hetdenaşa ýalňyşýanyndan habary ýok. Sowetler ülkesinde diňe kommunistik partiýadan başga nähili partiýa bolup biler? Kompartiýany türküňki diýip atlandyrmagy men araçäkden aňryk ätlemek hasap edýän. Türk kompartiýasy ideýasyny öňe sürmek, musulman kommunistlerini rus kommunistlerine garşy götermekden, has dogrusy, Türküstany Russiýadan aýyrmaga çalyşmakdan başga bir zat däl. Kim nähili tankyt etse-de, Atabaýew ony milletçilikde aýyplasa-da, köpçülik onuň tarapynda bolany üçin Ryskulowyň teklibi kabul edildi. Atabaýew neden kompartiýa türküňki boljak bolsa, men şo partiýada ýok diýip gygyrypdy. Emma türk komissiýa oňa ullakan garşylyk görkezmänden soň, belki-de men käte kelte gaýdýandyryn diýen oý bilen dilini dişledi. Türk komissiýa partiýa-sowet hem köpçülik guramalara arka daýanyp, Partiýalary hem zähmetkeşleri biri-birine ysnyşdyrmakda, köpçüligi rewolýusiýanyň duşmanlaryna garşy gönükdirmekde köp işler edipdi. Emma milli meselä gelende, ol uly ýalňyşlyk goýberdi. Atabaýew hem başga tankytçylaryň sözüne gulak asyp, görnetin ýalňyşa ýol bermezlik ýerine, Komissiýa çlenlerinden Goloşekin bitarap bolup, Eliýawa hem ýene bir çlen Ryskulowyň teklibini goldady. Diňe Urudzagagyň, aý, familiýaň bolsun, diňe Urudzutagyň garşylygy bolsa uly rol oýnamady. Kommunistleriň ençemesi bilen bilelikde şol ýagdaý Atabaýewi haýran galdyrdy. Onuň Eliýawa müňkürlik etmäge tutulgasam ýokdy, hakyda. Atabaýewiň, belkem, Ryskulow olary konferensiýanyň öňünden kemsiz ynandyrandyr öýdüp oýlanmakdan başga çäresi ýokdy. Şo wagtyň özünde bolsa musulman kommunistleriniň üçünji ülke konferensiýasy geçdi. Musulmanlaryň ülke komitetiniň başlygy bolan bäşinji konferensiýadan galam alan Ryskulow Türküstanyň awtonomiýasy hem konstitusiýasy diýen dokladdan has öte gitdi. Türküstan türk ülkesidir. Şu ýeriniň erk-ygtyýary-da ülkäniň eýesi bolan türk halklarynyň elindedir. Şonuň üçin biziň partiýamyz türk kommunistleriniň partiýasy, respublikamyz bolsa türk respublikasy bolmalydyr. Men ýene bir zady artdyrmak isleýän. Biziň şu günki konstitusiýamyz durmuş taýdanam, taryh taýdanam, milli taýdanam edilýän talaby ödänok. Oňa görä-de konstitusiýany üýtgetmek zerur. Ryskulowyň özi başlyk hem diktator bolany üçin Atabaýewe hem şoňa meňzeş tankytçylara sözem bermedi. Zalyň içinde peýda bolan närazylyk sesleri-de oňa täsir etmedi. Ryskulowyň başlyklygy bilen Musbýuro, ülke komitetiniň ýolbaşçylary Türküstanda ýaşaýan halklaryň milli bölünişik hem milli birikmek meýillerini ýok etmeli diýen karar çykardy. Şonuň özi bolsa özbek, türkmen, gyrgyz, gazak halklarynyň milli respublikalaryny guramak isleglerine bütinleý garşydy. Ryskulowyň türkçülik talabynyň esasy manysy şondan ybaratdy. Milli gyşaryjylar türkçülik bilen başagaý wagtlarynda respublika agyr ýagdaýda dem alýardy. Frontlar entek gutarmandy. Oba hojalygy hem senagat gözgyny bir ýagdaýdady. Ferganada bolsa basmaçylyk hereketi güýjeýärdi. Şo ýagdaýlara garaman, milli gyşaryjylaryň işeňňirligi durdugyça artýardy. RKBP özüniň Gündogar meselesi baradaky sirkulýarynda, Partiýa guramalarynda musulman ruslaryň arasynda hiç bir tapawut bolmaly däl. Partiýa işi aç-açan internasional gylykda bolmaly, musulman zähmetkeşlerini Sowet Russiýasyna ysnyşdyrmaly diýen görkezmäne garaman, milli gyşaryjylar öz talaplaryny dowam etdiler. Musulmanlaryň üçünji ülke konferensiýasynyň Türk Milli Respublika hem Türk Kommunistik partiýasy diýen kararynyň tassyklanmagyny RKBP-niň Merkezi Komitetinden talap etdiler. RKBP-niň Merkezi Komiteti bolsa, şol talaby üzül-kesil ret edip, Türküstanda diňe Türküstan Kompartiýasy bolmaly diýen karary çykardy. Şeýle karara garaman, Türküstanda buržuaz milletçiligi bolan meýil durdugyça ösüp, howply bir ýagdaýa döndi. Milletçilik meýiller ýerli ilatyň durmuşynyň, ýagdaýynyň aýratynlygyny ulaldyp, baýlaryň hem milli buržuaziýanyň bähbidini goradylar. Synpy göreşiň baryny, zerurlygyny ret etdiler. Rus proletariatynyň hem rus kommunistleriniň roluny kemsitdiler. Türk komissiýa. Ylaýta-da onuň başlygy Eliýawa öz ýalňyşyna giç düşündi. Şu ýalňyşyny partiýanyň Merkezi Komitetiniň öňünde boýun almak bilen ýalňyşy mümkin boldugyça çalasyn düzetmäge çalyşdy. Partiýanyň Merkezi Komiteti Türküstan awtonomiýasy barada kararyny kabul etdi. Şol kararda goranyş, daşky aragatnaşyk demir ýol, poçta hem telegraf RSFSR-e bagly bolup, Türküstan Respublikasyna girýän bäş oblastyň ähli meseleleri diňe Türk TSİK-e degişlidi. Milletçilik meýilliler şol karara razy bolman, Türküstanda döwlet gurluşygyny öz proýektlerine görä gurmak maksat bilen, partiýanyň Merkezi Komitetine Ryskulow başlyklaýyn öz wekillerini iberdiler. Olar baryp şeýle talap etdiler. Ähli häkimiýet Türk TSİK-e hem Halk Komissarlar Sowetine bermeli. Türk komissiýany ýatyrmaly. Türk frontuň Rewwoýensowetiniň hukugyny çäklenmeli. Ruslardan düzülen Gyzyl goşuny Türküstandan çykarmaly ýa-da ýaragsyzlandyrmaly. Diňe musulman goşuny guramaly. Demir ýoly, poçtany, telegrafy, daşky aragatnaşygy, söwdany, maliýany RSFSR-den aýryp, Türk TSİK-iň eline bermeli. Olaryň talabyny kemsiz öwrenen komissiýa Türküstanyň Kommunistik partiýasynyň wezipesi barada karar proýektini taýynlady. Şol karary gözden geçiren Wladimir Ilýiç Lenin pan-islamizm hem panturkizmi makullaýan türk wekilleriniň ýalňyşyny çynlakaý görkezip, ruhanylar, pan-islamçylar we buržuaz milletçiler hereketi bilen göreş çäreleri barada aýratyn işlemelidigini bellik goýdy. Merkezi komitetiň syýasy býurosy Türküstanyň awtonomiýasy baradaky düzgünnamany makullady. Milletçilik meýilli topar Merkezi komitetiň syýasy býurosynyň karary bilen razylaşman, ülke komitetinden hem hökümet hataryndan çykýanlar barada arza berdiler. Türk komissiýanyň 1920-nji ýylyň on dokuzynjy iýulyndaky karary boýunça ülke komiteti ýatyrylyp, onuň ýerine Türküstan kompartiýasynyň wagtlaýyn merkezi komiteti guraldy. Şol komitete Türakulow, Atabaýew, Hakymow, Asfandyýarow, Hojaýew, Ibragimow, Semýonow, Sultanhojaýew, Ustabaýew hem başgalar girýärdi. Türk komissiýa täzeden gurlan wagtlaýyn komitete şeýle gylyk berdi. Türk komissiýanyň pikirine görä, Türküstan Kompartiýasynyň Merkezi Komitetiniň şu sostawy kommunistik iş alyp barmaga çynlakaý wada berýär, ýerli halk bilen häkimiýetiň hem partiýanyň arasyny golaýlatjagyna ynam döredýär. RKBP-niň Merkezi Komitetiniň, Türk komissiýanyň Kuýbyşewiň goly bilen ýazylan dokladnoýynda bolsa şeýle diýilýär. Täze Merkezi Komitetiň çlenleriniň arasynda ýerli ilatdan ösüp ýetişen görnükli adamlar bar. Ine, mysal üçin, Atabaýew. Ol türkmen obasynda önüp-ösen, biçak amatsyz ýagdaýda gudrat bile dörän, özünde sagdyn kommunistik garaýyş kemala getiren ýigit. Aşgabatda oblispolkomyň orunbasary bolup işleýän Gaýgysyz Atabaýewiň bolsa şo karardanam, şol berilýän bahadanam entek habary ýokdy. Ýigriminji baş. Duýgur ýürek näzik bolýar. 1920-nji ýylyň fewral aýynyň başynda Denikinçiler deňze dykylyp, Zakaspi fronty ýeňiş bile gutarypdy. Baku ile arada parahod ýol açylypdy. Atabaýewiň duýgusyna görä, howa ep-esli giňäp, dem alyş ýeňlän ýaly duýlupdy. Şäherlerde sowet adamlarynyň işleri ugrup barýardy. Oba şuralarynyň edýän işleri onçakly duýulmasa-da, atlary bardy. Käbir obada partiçeýka-da guralýardy. Kursy gutaran mugallymlar obalarda okuw işine başlapdylar. Umuman, Zakaspide iş öz akymyna ugrup başlan ýalydy. Hakykatda bolsa, ýagdaý entek örän agyrdy. Ähli gurluşyk işleri ata-eneden aýrylan garyp ýigidiň öý tutunjak bolşuna çalym edýärdi. Öýüň süňňüni edinmek, öý tutunmak däldi. Onuň ganatlaryny çatmak, her uguny tärimlere berkitmek, tüýnüge saz gelişirmek, üstüni örtmek, ýelde apy-tupanda yranmaz ýaly berkitmek zerurdy. Çatynja ýigitde oňa gurp nirdedi? Diňe onuň üstüni örtmek üçin on-on bäş keçe gerekdi. Her keçe-de birnäçe goýnuň ýüňünden emele gelýärdi. Ýüz ugy ýüz tärime berkitmek üçin mäkäm örülen gulaç-gulaç uk bagyny goňşular goşant goşdy. Durluk bagyna, üzük bagyna, serpik bagyna, öý ýüpüne towy kemsiz ýeten üç bükdürme tanap gerekdi. Taý at bolýança, eýesi it bolan akylyna kybapdaş, çatynja ýigit öý tutýança burnundan ik ýaly gan gelýärdi. Dünýä taryhynda täze gurluşyk, sowet gurluşygy has-da çylşyrymlyrakdy. Ol halk gurluşygy bolup, onuň her bir şahsy şahasy däl. Ol halk gurluşygy bolup, onuň her bir şahasy däl, hatda her bir übtüjigi-de şo çatynja öýe çalym edýärdi. Hiç kimden, Hiç ýerden päsgelsiz, öz peýwagtyna, öz gurp-kuwwatyňa görä çatynmak janyň ujudy. Täze gurluşygy, çatynjanyň daşyndan dürli päsgel her ädimde tesdirmäge çalyşýardy. Görünmez elleriň tilsimi zerarly, şäherdäki bolgusyz kärhanalar häli-şindi ýatýardy, elektrik oslagsyz çagda sönýärdi, obalarda kowçum-kowçum galtamanlar peýda bolýardy, sowet duşmanlary hem gizlin, hem görnetin deprenýärdi. Şeýle ýagdaý diňe Zakaspide däl, ähli Türküstanda şoňa kybapdaşdy. Iýul aýy ahyryna syrygyp barýardy. Howlyň içindäki bagyň kölegesinde Gaýgysyz Atabaýew dynç gün ýeke özi dynç alýardy. Entek yssy düşmäni üçin, howa örän hoştapdy. Gök ýapraklaryň arasy bilen dökülýän güneş ýer ýüzüne sepilen teňňe ýaly özüni güjeňleýärdi. Owunjak guşlar enaýyja saýraýardy. Goňşudaky bagdan bilbiliň owazam eşidilýärdi. Bütin töwerek nähili gözel bolsa-da, ýokarky oýlara çümen gaýgysyz serdar oglunda rahat ýokdy. Galtamanlar topary Gagşal obasyndaky mekdebi otlap, mugallymy tultukly suw ýenjipdirler. Körsagyr obasyndaky dükany galtaman talapdyr. Amaş obasynyň şura başlygyny nämälim adam öldürip, gorpa taşlapdyr. Takyr duralgasyna golaý bir ýerde demir ýoluň köprüsi haraplanypdyr. Şäheriň kärhanasy weýranlanypdyr. Şolar ýaly şum habar günsaýyn ýagýardy. Göreş elbetde dowam edýärdi. Etmelidem. Ýöne weli şo işe halkyň öz çynlakaý goşulmasa, şony özüne mukaddes borjy diýip düşünmese, göreş entek-entekler daýanarly däldi. Gep halkyň aňynyň bir duýga birikmegine baglydy. Oňa bolsa wagt gerekdi. Şoňa çenli bolsa, front gutarsa-da göreş gutarmaýardy. Erki elinden gidip barýan synpy duşman rahat ýatmaýany üçin, her bir uçastokda owunjak front emele gelýärdi. Şol frontlary derbi-dagyn etmek üçin bolsa, marksizm guraly bilen ýaraglanan esger zerurdy. Şol oýlardan başyny galdyran Gaýgysyzyň göreji stol üstünde ýatan bir bukja sataşdy. Şol bukjadan bir surat çykdy. Ol şo suraty eline alyp, hyrydar çiňerildi. Şo surat. Zeýnepjigiň suratydy. Çagajygyň bir zady geňirgenýän ýaly ullakan gözleri, ylaýta-da birinden ynjan ýaly, çala kemşerýän dodajyklary edil Gaýgysyzyň özüne çalym edýärdi. Göýä diýersiň, ol gözüniň öňünde edil diri ýaly, näzlije kemşerip duran enaýyja çagajyk. Onuň gözüne nähili gowudy, nähili owadan görünýärdi. Ýöne welin şol kemşerişde görnetin igenç saýgarylýardy. Göýä diýersiň şojagaz enaýyja çagajyk ýaňyja çykaran peltejik dili bilen Agylyjy zeýrenýärdi. Meň kakam ýok. Men ony hiç wagtda görmedim. Men oň söýgüli gyzjagazym diýen sesini eşitmedim. Men oň eliniň, dodagynyň ýylysyny duýmadym. Kakam bolsa menem oň gujagyna dyrmaşardym, boýnundan gujaklardym. O meni bökdürerdi, ogşardy. Arman, men ýetim. Ejem maňa, Seň kakaň sen dogmakaň ölüpdi diýýä. Şoň üçinem men bagtsyzlaryň bagtsyzy. Çaganyň suratyny iki el bilen maňlaýyna goýan Gaýgysyzyň gözlerinden boýur-boýur ýaş togalandy. Ullakan adam gözüniň ýaşyna boglup, çagajyk ýaly aglady. Bir hili horkunlanyny, tisgineninem duýman galdy. Uzak wagtlap burnunyň suwuny saklap bilmedi. Onuň göwnüne bolmasa çagajygyň Men ýetim, men bagtsyzlaryň bagtsyzy diýen zarynja sesi gulaklarynda ýaňlanyp duran ýalydy. Ol öz çagalygyny onçakly ýatlap bilmeýäni üçin, şeýle gozgalaňly bozulanyny öz ömründe ilkinji gezek diýip düşündi. Her hili agyr ýagdaýda-da, gözünden ýaş çykman, gaýta göreçler uçgun ýaly syçraýan mert adam şojagaz çaganyň gaşynda nähili ejizdi. Ol çykgynsyz oýdan soň öz-özüni igendi. Patyşa ahranasy meni näme üçin gözeçilige aldy? Jepbar horaz bilen meň paýlaşyp bilmeýänim nämedi? Men näme üçin soldat ädigini geýip, egnime ýarag göterdim? Men näme üçin öz agam bile öçli duşman boldum? Men näme üçin Narla sapança gezedim? Men näme üçin ýaş ömrümi soňsuz göreşlere sarp etdim? Men häziriň özünde nämäň aladasyny edýän? Ol ýene çagajygyň suratyna çiňerildi. Zeýnep jan. Şolaň hemmesi seniň hem saňa meňzeş millionyň bagty üçin dälmidi? Kimiň oňa şübhesi bar? Hiç kimiň. Ýok, beýle däl. Gözel perzendim, seň entek akylyň keltejikdir. Sen hiç zada düşünýän dälsiň. Meni öz ugruma goýbermek islemedik, meniň abraýymy däl-de özüniň hususy bähbidini göz öňünde tutan. Iň soňunda meniň aýagymy üçürdiklemek islän seniň ejeň dälmidi näme? Eýjejik çagam. Sen bu gün düşünmeseň, erte düşünersiň. Seni atasyz ýetim galdyran men däl-de, seň samsyjak ejeňdir. Biraz oýdan soň, o ýene dowam etdi. Dogry, men özümi aklamak islämok. Seniň çagalyk döwrüňdäki bagtsyzlygyňa menem günäkär. Söýgüli balam, sen düşün. Maňa diňe iki ýol galypdy. Men ýa-ha seň ejeň paşmagyna ýapyşyp bütin dünýäden, bütin durmuşdan, ähli göreşden el ýuwmalydym. Ýa-da. Meň ynsabym, meniň adamkärçiligim diňe onuň soňkusyna ýol salgy beripdi. Saňa meň ýüregim balam, diňe häzir däl hemişe-de awuýa. Nädeýin? Men özüm iki bölüp bilemok ahyry. Men elbetde seni hiç bir zada mätäç etmen. Galanyny bolsa keýgim, öz bagtyňdan gör. Gaýgysyz iň soňunda çynlakaý sypata girdi. Zeýnep jan. Meň saňa iň soňky aýtjak sözüm şeýle. Men seniň, saňa meňzeş millionyň, geljek nesliň bagty üçin tä ahyrky demime çenli halka wepaly boljagyma, seň bigünä näzenin gaşyňda kasam edýän. Atabaýew öz gyzynyň suratyny ýygnamaga ýetişip-ýetişmänkä, feldfebel oňa dumly duşy sürgüç bilen peçatlanan bukja getirip gowşurdy. Şol bukjanyň habary hatda Atabaýewiň özünem haýran galdyrdy. Şol bukjada Türk komissiýanyň goşulmagy bilen Türküstan Kommunistik partiýasynyň Merkezi Komitetiniň hem Türküstan Merkezi Ispolnitel Komitetiniň birleşen maslahatynyň karary bardy. Şo kararda Gaýgysyz Atabaýew Türküstanyň wagtlaýyn partiýa Merkezi Komitetiniň Ispolnitel býurosyna çlen hem Türküstan Respublikasynyň ýer-suw komissary bellenýärdi. Şo wagtda peýda bolan Öwezbaýew oňa el berende gaýgysyz oňa Salam hem hoş wagtyň diýdi. Çakylyk bilen hoşlaşmagyň bir demde bir agzydan çykanyny geňirgenýän Seýitmyrat oňa düşünmän, Näme, bimahal çak geldimmi diýip ikirjiňlendi. Ýok. Onda näme çagyryp uran ýaly gel hem git diýýärsiň? Oň sebäbi bar. Nähili sebäp? Men Daşkende gitmeli. Näçe wagta? Hemişelik. Men-ä gaýgysyz, seň şu sözüňden hiç bir zadam düşünemok. Senden elbetde gizlemäge hajat ýok. Ol oňa elindäki kagyzy uzatdy. Hata göz gezdirip, göwünsiz yzyna gaýtaran Öwezbaýew, Onda bu ýerde biziň hem işimiz ýok diýip, ýüzüni aşak saldy. Näme üçin? Aý, ynam ýerine müňkürlik köpelermikä öýdýän. Isleseň men seni Daşkende çagyraýyn. Gaýgysyz şu sekundyň özünde bolsa, oýlanman aýdan sözüni yzyna gaýdyp aldy, Ýok, beýle däl. Sen bu ýerde has zerurrak. Äý, näbileýin. Seýitmyrat, sen harby adam bolsaň-da, aýgyt edijiligiň käte meňkiçe-de ýok. Oňam elbetde sebäbi bar. Nähili sebäp? Arkaly köpek gur darar diýip eşitmänmidiň? Ýeri onsoň? Seň arkaň bar, a seň? Aý, senem gitseň, men-ä kime arka daýanjagymam bilemok. Aşgabat bilen Daşkendiň arasy ses ýetmez ýaly şeýle uzakmy? Ol-a şeýle weli, häzir iş başynda oturan adamlaryň käbiriniň düşünjesi örän ýagdaýly. Işçi ýa rewolýusioner diýip, iş tabşyrýan adamlaryňyzyň birnäçesi, men eger ýalňyşýan bolmasam, Pili garynja tabşyrana çalym edýär. Gaýgy oň meňzetmesine ýylgyrdy. Emma ynamsyz garaýyş bilen meselem diýip sorady. Aý, oňa mysal gyt däl, belki birini mälim edersiň. O bir rewkomyň çarwaçylyk işini alyp barýan Pewzner, çarwaçylygyň ösmegi üçin nähili çäre görmeli diýip, düýn menden maslahat sorady. Men oňa öz aňlyşyma görä, halys ýürekden jogap gaýtardym. Çarwa malynyň ösmegini isleseňiz, häzirki ýagdaýda oňa azar bermeli däl. Onsoň? Onsoň ýene bir gezek degmeli däl. A ondan soň? Ondan soňam degmeli däl. O meň jogabyma düşünmän, belki düşünmegem islemän, maňa nähak ýere igendi. Has dogrusy, aýyplamakçy boldy. Eýsem siziň pikiriňizçe, çarwaçylyk sowet döwründe-de, feodal-patriarhal ýagdaýynda dowam etmeli-dä? Gör nähili düşünje. Ody gozgasaň öçer, goňşyny gozgasaň göçer nakylyna görä, häzirki ýagdaýda oňa sähel gondalawerseň, Gaşşagyndan oň habary ýok. Pewzner belki işine jür, ynamdar, gowy adamdyr. Meň oňa şekim ýok. Ýöne bir ol çarwa ýagdaýyny bilenok. Darak urmasyny bilmeýäniň dokmanyň erişini gyryşy ýaly, iş bilmän işlejek bolýanyna peýda ýerine zyýan getirýär. Ynsabyň aram karar bermän, şu hakykaty halys ýürekden mälim etseň-de, käbir ýoldaşa ýaranok. Meň käbir wagtda ikirjiňlenýänim ine şoň üçin. Öwezbaýewiň berýän gürrüňi elbetde hakykatdy. Ýöne weli her bir şahanyň özüne laýykly hünärmendi bolmany üçin, şol işi ukyply arassa adama tabşyrmakdan başga çäre ýokdy. Şonuň bile bile, göwni belent Öwezbaýewiň käbir ownuk zady ulaltmak, käbir adama göwni ýetmezlik häsiýetiniň barynam Atabaýew bilýärdi. Eýsem-de bolsa Öwezbaýewiň şu ýerde iş içinde bolmagy zerurdy. Öwezbaýew Atabaýewiň göwnüni ýykyp bilmändi. 21-nji baş. Durmuşyň özeni. Daşkent. Daşkent Gaýgysyz Atabaýew üçin öz dogma obasy Mäneden-de has mähirliräkdi. Mugallymlar seminariýasynda geçiren ýetginjeklik döwri hiç wagtda oň gözüniň öňünden gitmeýärdi. Onuň göwnüne bolmasa, henizem ol Muhammetguly Atabaýew bilen bile Daşkent köçelerinde ädim urýardy. Her hili göwün ýüwürdýärdi. Elleri sypynan wagty gimnaziýadaky gyzlar bilen duşýanlary, näzli-näzli sözleşýänleri, tans edýänleri ýap-ýaňja ýalydy. Seminariýadan kowulmakçy bolany huşuna gelende bolsa, garaça at ýaly birdenkä kürtdürýärdi. Bäşinji ýyl rewolýusiýanyň ýelgini bilen studentleriň üstün çykany ýadyna gelende bolsa, onuň göwni ýene ýüwrük at atlanýardy. Ol esasy bilimi şo ýerde alany, syýasy düşünjäniň ilkinji sahypasyny şol ýerde açany üçin, şol şowhunly, umytly günleri hiç wagtda ýadyndan çykarmaýardy. Daşkentde kontrrewolýusion güýçler bilen soldat bolup göreşeni, şol göreşde ideýa taýdan kemsiz berkäni oňa gurp-kuwwat berýärdi. Daşkentde onuň öz perzendi, kiçijik Zoýajygy eýýäm bilbil ýaly saýraýardy. Ýöne welin, halk komissarlyk, ylaýta-da häzirki döwürde ýer-suw halk komissarlyk wezipesi oýunjak däldi. Weýran hojalygy aýak üstüne galdyrmak dag astyndan temen bilen tunel gazana kybapdaşdy. Zakaspi oblastynyň guraklygy, topragynyň suwa mätäçligi hiç wagtda onuň gözüniň öňünden gitmeýärdi. Horezmde suw gytlygy zerarly, özbek bilen türkmen arasynda ýylsaýyn diýen ýaly dawa-jenjel emele gelýäni oňa mälimdi. Bir damja suw zerarly, Ganly saka, Ganly guýy diýen ýaly aýylganç atlar-da ondan gizlin däldi. Amyderýanyň ummasyz suwunyň Aral deňzine dökýäni, topragyň bolsa çaňap ýatany ony kän oýlandyrýardy. Türküstanyň beýleki oblastlary-da Zakaspiýa kybapdaşdy. Şonuň üçinem Atabaýew oý kölüne çümüpdi. Türküstanda oba hojalyk meselesi nähili çylşyrymly, nähili zerur, nähili jogapkärli. Men kim? Halk komissarlyk kim? Kiçijik sygyr çopandan, ýönekeý mugallymdan, has dogrusy ýönekeýje kontor işgärinden hem komissar bormy? Azap-hesip çotunyň gumalaklary bilen million garnyň lukmasy bolan ýer-suw işiniň heý jebis gelýän ýeri barmy? Çotuň gumalaklaryny iki ýana barmagyň bilen pyzyp, köpük hasabyny çykarmak nirede? Ummasyz tejribe, ullakan döredijilik, ägirt zähmet talap edýän çylşyrymly ýer-suw nirede? Meniň komissarlygym, gaş düzetmek ýerine göz çykarmak bolaýmasa-da biridir. Meň çotuma diňe kontor upralýaýuşisi üns beren bolsa, ýere millionlarça adam göz dikýär. Ähli Türküstanyň diriligi şoňa bagly ahyry. Meniň başarnyksyzlygym zerarly, belki million garyn hepbige döner. Ýok, ýer-suw meň işim däl. Ol öz ýanyndan başyny ekady. Gorkan öňürderin akylyna görä, men iň ýagşysy abraýym barka bir işden boýun towlaýyn. Türküstanda oba hojalyk ýagdaýy hakykatdan-da weýrandy. Şol weýran ýagdaýa göz gezdiren Atabaýew öz agyr oýundan baş çykaryp, nämänidir saýgarmak isleýän ýaly, bir nokada çiňerildi-de, öz pikirini dowam etdi. Beh, bu nähili bolýar? Men gorkýanym üçin maňa goşa görünýän bolaýmasyn? Gorkmaga meň näme hakym bar? Şeýle bolsa, meň adym Gaýgysyz Serdar ogly bolman, Gaýgysyz Ýelýürek ogly bolmalydy. Men asyl kimiň ideýasyna eýerýän, kimden görelde alýan? Wladimir Iliç, hiç bir zatdan heder etmäň. Beýik Russiýada kapitalizmi agdaryp taşlanda, men guramaçylyk işiň ýolbaşçysyndan heder etmelimi? Şeýle bolanda, kim maňa bolşewik diýer? Partbileti men näme üçin göterýän? Türküstan Kompartiýasynyň, ylaýta Türk komissiýanyň ynanjyny ödemek meň boýnumdan sowulmaz borjum dälmi? Şeýle arka daýanjym barka, men nämäň aladasyny edýän? Arkaly köpek gurdalar nakylyny unutmagyn, heý, şonam undup bormy? Partiýanyň gimninde Hiç zadyň alyndan bolmadyk, hemme zadyň eýesi bolar diýip ýaňlanýan owaz tütänden däl ahyry. Belki-de, men şu jogapkärli synagdan ýeňişli çykaryn. Synagdan geçip bilmämde näme, meni daň saklaýarammy? Men eger tabşyran işi oňarmasam, uzur ötünerin-de, başarýan ýoldaşa ýol bererin. Gaýgysyz Atabaýew ýüz ölçäp bir kesýän adamlar hilindendi. Ýöne weli hiç bir kynlyk onuň joşgunly meýlini bökdäp bilmeýärdi. Rewolýusion ruh bilen ýaraglanan Atabaýewde tüweleý dargadan pişge ýaly dagynyk işlerde bir kowçuma toplap, towy ýeten ýüp ýaly bükdürerlik ynam bardy. Türküstan Respublikasynyň ýer-suw işleri bilen tanşanda bolsa, ol özüniň hüžžük saçyny penjeledi. Onuň joşgunly höwesi birbada nogtalanan tez mal ýaly suslandy. Ençeme ýylyň uruş çygyryşy zerarly, oňly mümkinlik bolmadyk hem bütinleýin ünsden düşüren ýer-suw işi diňe Zakaspide däl, bütin respublika boýunça aýak astyndady. 4 million gektar suwarymly ýer diňe şu ýylyň özünde 2 million gektar kemelipdi. Hasyl bolsa ýarpy azalypdy. Gaýgysyz Atabaýew gije-gündiz onuň sebäplerini derňeýärdi. Hünärmentler bilen sözleşýärdi, pikir alyşýardy, çäre agtarýardy. Türküstanda hasyl üçin iň zerur zadyň suwdugy oňa gizlin däldi. Suwsuz ýer palak ýumurtga hökmündedi. Suwsuz ýer öli bolup, diňe yzgarly ýere jany girýärdi. Eýsem ähli Türküstan boýunça öňi bilen suw aladasynyň edilmegi zerurdy. Suw, ýagny irrigasiýa bolsa, ençeme mobilizasiýa zerarly eýesiz, mirapsyz galypdy. Suw kä ýerde käbir obany, käbir şäheri basýardy, ýer bolsa köplenç ýerde kakap ýatyrdy. Hasylyň ýarpy azalmagynyň esasy sebäbi şody. Türk sirki hem-de Halk Komissarlar Sowetiniň häzirlikçe şol agyr ýagdaý barada görüp bilýän çäresi ýokdy. Ýer-suw halk komissary Atabaýew iň soňunda ýagdaýyň adatdan daşary agyrlygyny türk komissiýa mälim etdi. Gadyrly ýoldaşlar! Ýer-suw komissariatynyň işiniň öwürli däldigine ekişiň hem hasylyň ýarpy azalmagy görnetin şaýatlyk edýär. Oň dürli sebäbi bar. Men onuň iň esasylaryndan biri barada gürrüň etmek isleýän. O-da bolsa, irrigasiýa meselesi. Irrigasiýa Türküstanda ýer hojalygynyň, asyl durmuş binasynyň esas sütüni. Oňa görä-de, biziň irrigasiýa meselesine döwlet möçberinde garamagymyz zerur. Diňe bir suwuň däl, umuman, ýer hojalygynyň eýesi, köne meňzetme bilen aýtsam, hudaýy irrigasion işgärlerdir. Irrigasiýa işgärleri bolsa, tä şu güne çenli, çem gelen ýerine pökgi ýaly pyzlapdyr. Öňi bilen hiç birini çalşyryp bolmajak iň gowy irrigasiýa işgärlerini harby gulluk mobilizasiýasy öz demine çekip, olaryň käsi praporşik, käsi harby tehnik bolup gidipdir. Soňra graždanlyk söweşiniň mobilizasiýasy olaryň birnäçesini ýuwdupdyr. Ondan soň, partiýa hem profsoýuz guramalary olaryň çorba çykaryny saýlawly wezipelere belläpdir. Prodotrýad hem perepis mobilizasiýalarda olaryň birnäçesini özüne tagmalapdyr. Iň soňunda bolsa, köne demir ýolçular mobilizasiýasy gidrotehnik gullukçylaryna çenli baryp ýetipdir. Türkkomissiýanyň Türk SİK-i, Halk Komissarlar Soweti hem Türküstan Kompartiýasynyň birleşen ýygnagynda respublikanyň Baş işgärler-de bardy. Orta Aziýa demir ýol naçalnigi şo ýerde dokladçynyň sözüni kesdi. Ýoldaşlar, men ýer-suw komissary ýoldaş Atabaýewi partizanlyk bilen aýyplaýan. Türkomissiýanyň başlygy Elýawy oňa bakan elini salgady, Ýoldaş naçalnik, bu näme diýen söz? Naçalnigiň sesi örän zarply çykdy. Ýer-suw komissary Türk SİK-iň dekretine boýun egenok. Meselem, Ýer-suw komissariatynyň ähli guramalarynda işleýän köne demir ýolçulardan 100 adamyny yzyna gaýtaranok. Atabaýew oňa jogap berdi. Ýoldaş naçalnik, siz meni nähak aýyplaýaňyz. Türk SİK-iň dekretine boýun egmeýän men däl-de siz ahyryn. Oň sebäbi bar. Men sizden demir ýol işgärlerini näme üçin yzyna gaýtaraňzok diýip soraýan. Şol ýüz adamyny yzyna gaýtaryp bilmejegimiz, eger gaýtarmaly bolaýsak, onda ýer-suw komissariatyny ýapaýmaly boljagymyz barada Türk SİK-de meň dokladnoýym ýatyr. Şonuň nusgasyny siziň özüňiziň hem alanyňyza men şübhelenemok. Maňa dokladnoý däl-de, tehniki işgär gerek. Tehniki işgär bizde size garanda has zerurrak. Demir ýoluň hereketiniň tehniki işgäre baglylygyny siz unutmaň, ýoldaş Atabaýew. Ýoldaş naçalnik, men siziň ýagdaýyňyzyň kynlygyna düşünýän. Ýöne weli, Ähli hereketiň garna baglylygynam men siziň ýadyňyza salmak isleýän. Naçalnik ýene bir zat aýtmakçy bolanda, başlyk ony saklady, Ýoldaş naçalnik, dokladça päsgel bermezligiňizi haýyş edýän. Ýoldaş Eliýawa! Men size duýdurýan. Hereket! Iň soňky gezek duýdurýan. Ýogsam! Ýoldaş Atabaýew dowam ediň. Russiýa suwa mätäç bolmany üçin, onda irrigasion şkoluň bolmagyny hemmäňize mälim. Irrigasion işgärler diňe dürli tehniki şkoly gutaranlaryndan, şol hatarda demir ýolçulardan emele gelýänini size gizlin däl. Eger-de ýoldaş naçarlygyň talap edişi ýaly, ähli tehniki işgär yzyna gaýtaryljak bolsa, Onda komissariatda ýekeje-de tehniki işgär galjak däl. Demir ýol naçalnigi ýene durup bilmedi. Siz näme üçin özüňizi işgär taýýarlaman, özgäňkä el uzadýaňyz? O başga mesele. Başga bolsa. Ýygnagyň başlygy oňa bu sapar has çynlakaý duýduryş berdi. Ýoldaş naçalnik, tertibi ýene bir gezek bozsaňyz, men size gapyny görkezmäge mejbur bolaryn. Ol komissara ýüzlendi. Ýoldaş Atabaýew, komissariatyň umuman näçe ştady bar? Şondan näçe getenok? Iki ýyl mundan öňki ştat 1000 adam eken. Şondan galany häzir diňe 631 adam. Şonuň bir ýüz gowragy bolsa suw hojalyk bölümine degişli. Şol ýüzüň-de hemmesi öz işini doly oňarýan adamlar däl. Türksik öz kararyny köne demir ýolçy işgärleri baradaky karar ýer-suw komissariatyna degişli däl diýip üýtgetmegi zerur. Demir ýol naçalnigi ýene durup bilmedi. Has dogrusy, demir ýoly ýapmaly diýip gutardy. Stoluň üstündäki jaňjagazy jyňňyrdadan Elýaba ellerini gerdi. Bu nähili gylyk? Naçalnik bimamly bir görnüşde ýüzüni aşak saldy. Konstantin Sergeýewiç, siz oňa üns berip, öz pikiriňizi bozmaňda dowam ediň. Ýoldaşlar, häzirki ştat, ylaýta-da häzirki kadrlar bilen ýer-suw komissariaty, ylaýta-da suw hojalyk bölümi öz wezipesini ödäp biljek däl. Şu aşakdakylar oňa anyk mysal bolup bilse gerek. Daşkent şäher irrigasiýasynyň tehniki guramasynyň ýolbaşçy işgärleri bolmany üçin, iki ýarym aýdan bäri suwaryş işini üpjünläp bilenok. Mürzeçöl suwaryş sistemasy bolsa ölüm öňünde. Perowskidäki, Kazalinskidäki, Çernýawskidäki hem Awlata bilen Daşkent uýezdindäki täze işler tehniki işgärler ýetmezligi zerarly wagtlaýynça ýatyrylmaga mejbur bolundy. Zakaspi oblastynda 50 suw hojalyk işgäriniň ýerine diňe 13 adam hiç bir zat edip bilenok. Tokmak şäherini basan Çuw derýasy gözel jaýlary ýumurýar, ilaty basgy astynda galdyrýar. Tehniki güýç ýoklugy zerarly şol haraplygyň öňüni almakda-da asla mümkin däl. Şeýle howp çyrşygyň üstüne dabanýar. Komissariatyň Amyderýa bölüminde diňe ýekeje adam bolup, Hywa jogapkärçiligem şoňa ýüklenýär. Buhara irrigasiýasyna ýolbaşçylyk etmek üçin bolsa ýekeje adamam ýok. Atabaýew stakandan suw owurtlamaga duranda kimdir biri haýyk seslendi. Ýoldaş komissar, siz agzyňyzy gury çöp bilen çalyp bütin dünýäni guratdyňyz-la. Oba hojalygyny çalasyn götermek üçin häziriň özünde gerekli çäre görülmese, diňe topragyň däl, adamlaryňam dodaklarynyň kepemegi daş däl. Eýsem, siziňçe nähili çäre görmeli? Meniň aňlyşyma görä, häzirlikçe ilkinji görüljek çäre şeýle. Bütin töwerekleýin umumy dekret çykarmaly. Irrigasiýa işgärlerini nirede-de bolsa, goşundamy, demir ýoldamy, baryny yzyna mobilizläp, şolaryň hemmesini hiç bir mobilizasiýa düşmez ýaly edip, öz işleýän ýerlerine berkitmeli. Sowal-jogapdan soň, türk komissiýanyň başlygy Elýaba ýerinden galdy. Ýoldaşlar! Konstantin Sergeýewiç öz dokladynda respublikanyň oba hojalyk ýagdaýyny edil aýnadaky ýaly suratlandyrdy. Ýagdaý hakykatdan aýylganç. Oba hojalyk önüminiň iki-üç esse artmagynyň ýerine, ýarpy kemelmegi, demligi daraldarlyk howply bir waka. Ýoldaş Atabaýew öz sözüniň bir ýerinde Är işlemez, gural işlär, goşa nany uran işlär diýdi. Halk nakylynyň gör nähili beýik manysy bar. Tehnika bolmany, irrigasiýa düzgüne salynmany üçin pil-palta bilen Tokmak şäherini howpdan gorap bolanok. Goşa nany urmadyk aç garnynda gudrat emele getirlik güýç galanok. Ajyň aňy bolmaz diýlen örän dogry. Ýoldaş naçarlygyň talap edişi ýaly, demir ýoluň hereketini çaltlandyrmak, goşun güýjüni artdyrmak elbetde zerur. Emma zerurdan zerur bolany üçin, biz şu ýerde gerek deregi ýykar nakylyna eýermäge mejbur. Şu günki günde oba hojalyk meselesini men elipbiýiň ilkinji harpy hasap edýän. Şonuň bilen bile, men siziň ýadyňyza bir zat salmak isleýän. Rossiýada prognoz örän ýaman. Rossiýanyň Türküstany galla bilen üpjünlemegi däl, gaýta Türküstandan galla sorajygy anyk görnüp dur. Oňa görä bütin zerurýetden göz ýumup, ähli ünsi oba hojalyk meselesine bermek zerur. Şo barada kimiň nähili pikiri bar? Birbada hiç kimden ses çykmady. Urudzutak şo teklibi gysga söz bilen makullady. Konstantin Sergeýewiçiň suratlandyrylyşyna görä, şo barada başga pikiriň bolmagy mümkin däl. Sebäbi oba hojalygy ölüm ýa dirilik meselesi, ylaýta-da şu günki günde. Kimiň nähili teklibi bar? Hiç kim seslenmedi. Konstantin Sergeýewiç, belki, siziň proýektiňiz bardyr? Bar ýoldaş Elýawa. Geliň onda şoňa gulak asalyň. Garşylyk ýokmy? Ýok. Konstantin Sergeýewiç, haýyş edýän. Proýekt ýoldaşlar, şu aşakdaky maddalardan ybarat. Birinji. Äri oba hojalyk işgärlerini, ilkinji nobatda irrigatorlary, tehniki işgärleri, olaryň nirede, nähili işde işlemeklerine garaman, hemmesini oba hojalygynyň hakyky gullugyna mobilizlenen hasap etmeli. Orta Aziýa demir ýol naçalnigi oturan ýerinden laňňa galanyny duýman galdy. Onda demir ýol hereketini baglaýmaly-la! Başlyk elindäki jaňjagazyny jyňňyrdatdy. Ýoldaş naçalnik. Düzgün-tertibe boýun egmegiňizi talap edýän. Ýoldaş başlyk! Ýoldaşlar! Men-ä şu adama nähili buýurjagymy bilemok. Siziň kömegiňize mätäç. Onda, bu sapar Eliýawa oň sözüni gazap bile kesdi. Gerek bolsa, siziň haýyşyňyz bolmasa-da boşadyp bileris. Naçalnik öz ýerinde şüýlene dönenden soň Atabaýew dowam etdi. Ikinji. Goşunda hem harby edaralarda bolan oba hojalyk hünärmenleriniň hemmesini bir hepde möhletinde oba hojalyk komissariatyna göndermeli. Türküstan harby okrugynyň komanduşy ýerinden galyp haýyş etdi. Mümkinmi? Jedelleşmek üçinmi? Ýok, diňe şu madda bir bellik üçin. Bellige belki soňundan umumy başlarys. Meniň ullakan garşylygym ýok, şoň üçin ýüzüniň ugruny anyklap geçäýsegem kem bolmazmyka öýdýän. Gahryman goşunyň hormaty üçin kadany kem-käs bozmaňam aýby ýok. Aýdyň. Mobilizleneni yzyna mobilizlemek. Goşunyň gurby üçin hem, düzgün tertibi üçinem onçakly peýdaly däl. Eýsem-de bolsa, siziň aýdyşyňyz ýaly, ýagdaý bilen hasaplaşmak zerur. Goşundaky oba hojalyk hünärmenleriniň hemmesini birden yzyna dolandyrmak elbetde mümkin däl. Şonuň üçin men şony ikä bölmek isleýän, komandir batalýondan başlap, ýokarky çinler goşunda galsyn. Meniň öz ýanymdan adalatly hasap edýän belligim şol. Ýoldaşlar, zeruryýet näçe güýçli bolsa-da, goşun hataryny bütinleý gowşatmak mümkin däl. Meniň aňlaýşyma görä, komanduşçynyň teklibi hakykatdan-da adalatly. Garşy ýokmy? Ýok. Konstantin Sergeýewiç, dowam ediň. Üçünji. Oba hojalyk hünärmentine mätäç edaralar, işgäri özünde galdyrmak ýa çalşyrmak, ýa-da soramak üçin tutulgaly deliller bilen diňe ýer-suw komissariatyna ýüzlenmeli. Dördünji. Oba hojalyk işgärlerini paýlamak hem olary gulluga bellemek diňe ýer-suw komissaryna degişli. Bäşinji. Ähli ýer-suw komissariatynda işleýänler hem täzeden gaýdyp gelenler harby gullukdan hem dürli mobilizasiýalardan boşadylýarlar. Altynjy. Oba hojalygynyň hakyky gullugyna çagyrylanlar azyk-owkat hem has zerur harytlar barada ýeňillikden peýdalanmaly. Ýedinji. Bir aý möhletinde irrigasion kadrlar ýetişdirýän şkola açmaly. Sekizinji. Şu ýokarda görkezilenler barada hiç ýerde, hiç hili gürrüň bolman, hemmesini hökmany suratda ýerine ýetirmeli. Ýoldaşlar kimiň nähili belligi bar? Orta Aziýa demir ýolunyň naçalnigi bu sapar kada boýunça haýyş etdi. Mümkinmi? Aýdyň. Köne demir ýol işgärlerinden ýer-suw komissariatynda ýüz adamyň baryny ýaňy ýoldaş Atabaýew öz dokladynda aýdyp geçdi. Mesele örän ähmiýetli bolany üçin goý, şol ýüz adam öz ýerinde galsyn-da. Demir ýolda häzirki işleýänlere azar berilmesin. Diýmeli, siz meseläni barlyşyk bilen gutarmak isleýärsiňiz. Başga çäre ýok. Konstantin Sergeýewiç, siz oňa nähili garaýaňyz? Atabaýew kinaýaly ýylgyryp sözledi. Şu ýerde bir anekdot meň ýadyma düşýär. Bir wagt şäherli bir jerçi eşek arabasy bilen çöle oduna gidipdir. Bir görse, bir çöpüň düýbünde bir towşan ýatan eken. Jarçy onuň balkyldaýan ullakan gözlerinden gorkup, arabasyny sakga saklapdyr-da, sandyrawuk ses bilen oňa habar gatypdyr. Bakra göz, bakra göz, sen maňa degme. Menem saňa degmäýin, indiki gezemde bala-çagalaňňa bir gary biýz hem getirip bereýin diýipdir. Ýoldaş naçalnik, hiç bir zat wada bermän diňe senem degme, menem degmäýin diýýär. Mesele diňe. Maňa bagly bolsa, ýoldaş naçalnik, men siziň wagonyňyzy öz egnim bilen itekleşmäge häzir. Men özüm üçin däl-de, köpçülik üçin, şol hatarda siziň işgärleriňiz üçin azyk aladasyny edýän. Şonuň üçinem tehniki işgärler barada, esasan, men sizden hantama, size mätäç. Ýer onda. Başlyk oň soňsuz gaýtawulyna çydamady. Ýoldaş naçalnik, meseläni has ownudýan-a dälsiňiz? Bolmanda siziň özüňize ýa bäş-üç sany naçalnigiňe kim elini uzar öýdýärsiňiz? Meni dürli heňden gopmaga ýoldaş başlyk jogapkärlik mejbur edýär ahyry. Başga kimde nähili bellik bar, ýokmy? Onda ýer-suw komissariatynyň hödürlän teklibini siziň garamagyňyza goýýan. El galdyrmaga elbetde hajat ýok. Kim garşy? Kabul edilýär. Demir ýol naçalnigi ýene aýak üstüne galdy. A demir ýolçy hünärmenleri ikä bölmek meselesi? Öz işgärleriňizi bölmegi, düýrlemegi biz siziň özüňize tabşyrýas. Ýagdaýyň agyrlygyny nazara alyp, goý iki adamyň işine bir adam emel etmäge çalyşsyn. Başga mesele ýokmy? Onda sag boluň. Demir ýol naçalnigi ýygnakdan çykyp ugranlarynda-da Atabaýewiň gulagyny kamata getirdi. Youtube Mirasym kanaly. 22-nji baş. Gurultaý günlerinde. 1920-nji ýylyň sentýabr aýynda Daşkentde howa adatdan daşary ýakymlydy. Bir-birine meňzeş hoştap günler bulutsyz howada şadyýan dogup ýaşýardy. Ne gije sowukdy, ne-de gündiz yssydy. Miwesini berip gutaran baglar uzakdan gelen at ýaly argyn görünse-de, Gök ýapraklar entek solmandy. Dekoratiw agaçlar, ylaýta-da ruhubelent syrdam derekler al asmany el bulaýardy. Enaýy guşlar şa görnüşi şol howany öz dillerinde wasp edýärdiler. Köçelerde seýil edýän gelin-gyzlar entek ýuka geýimdedi. Güpbi donlar örän selçeň uçraýardy. Jaňly paýtunlar, ýükli arabalar, eşekler bolsa köçelerde garynja ýaly gyrmyldaýardy. Dürli iýmişden doly gök bazar alyjy-satyjylardan hyryn-dykyn doludy. Bazar adamlarynyň egin-eşikleri örän dürli bolup, gurama kürtä çalym edýärdi. Täze geýimli örän selçeň bolup, köpüsiniňki ýamalydy, käbiriniň öňi ýa köýneginiň etegi aşyk liňňet ýaly sallanýardy. Köne şinelliler-de uçraýardy. Bazar örän şowhunlydy. Ýöne weli, düzgün-tertip öwerlik däldi. Hapa-hupa, dumly-duşda dargap ýatyrdy. Elini jübüsine sokup, gözüniň gyýtagyny aýlap ýörenler, käbiriniň kisesine girýänler, netijede gaçyp kowalaýan, gopgun turuzýanlar-da ýok däldi. Bazaryň kenaryndaky gazanlarda bugarýan çorbanyň haýsy etdendigini, Kepgir bilen agdarylýan palowyň haýsy ýagdandygyny seljermek aňsat iş däldi. Alyjylar kisämdäkije pul aljak harydyma ýetjekmi, ýokmy diýip oýlanýan ýaly, sulhulary pes görünse, gündelik girdejilerine guwanýan jerçileriň keýpi örän sazdy. Olaň azygyň, harydyň gytlygyndan peýdalanyp, birini iki etmäge ymtylýardylar. Iki günden bäri bolsa Daşkendiň köçelerinde, ylaýta-da şol bazarda üýtgeşik geýimli, üýtgeşik adamlar köpelýärdi. Iki sany synçy boş kapasa söýenip, bazar jemendesini synlaýardy. Olaň biri kellesi ardylan käşir ýaly takyr, göwresi garpyz ýaly togalak bolup, beýlekisi ala tahýaly inçemik uzyn adamdy. Olar kä ýüzlerini çytyp bir-birine igençli garaýardy, käte-de jäjek tapan ýaly çykyrdaşýardylar. Towlanan murtlary pişge ýaly, gyrçuw sakgaly çotga ýaly, egni gyrmyzy donly, kellesi mähnet telpekli, nämedir agtarýan ýaly töweregini garanjaklap ýören adama gözi ilen togalak haýykdy, Bi kim? Inçemik oňa hemaýyn jogap gaýtardy. Kimdigini göreňokmy? Görenim üçin soraýan. Öz goňşymyz türkmen ahyry. Türkmeniň kime goýun bergisiniň baryny bileňokmy? Bilýän, diýip, ol öz goňşusyna seredip ýylgyrdy. Gaýgysyz Atabaýew ýanyndaky ýoldaşy bilen şo bazara aýlanyp ýördi. Onuň, elbetde, başynda telpek, egninde don ýokdy. Onuň başy açyk, egninde gyşyk ýakaly gök köýnek, aýagynda otyr ýerine hem dyzlaryna gara gaýyş tikilen goňur balak hem sallat ädik bardy. Gaýgysyz şo bazara çendan Muhammetguly Atabaýew bilenem aýlanýardy. Käte şo bazaryň kenaryndaky çaýhanada oturyp palaw iýýänlerini, töwereklerinde bolýan gürrüňleri diňleýänlerini, göwünlerine bolmasa dynç alyp gaýdýanlaryny ýadyna saldy. Emma häzir onuň ýanynda Muhammetguly ýokdy. Onuň ýanyndaky Zakaspiýa oblrewkomynyň başlygy Sary, inçemik agras ýigitdi. Şo iki synçynyň gürrüňi birdenkä olaň gulagyna ildi. Şol gürrüňiň äheňi olary gyzykdyrdy. Olar şolaryň golaýlarynda durup, göýä öz aralarynda pyşyrdaşýan kişi hökmünde şolaň gürrüňlerini diňlediler. Togalak sowalyny dowam etdi. Bilseň kim? Seň kelläň ýalaňaçlygyny aňlany üçin, saňa sylag getiren bolaýmasa. Togalak oň egnine patala durdy. Sen meni bu sapar utduň. Ýeňsesinden guýrugy sallanyp ýatan tilki telpekli, mawy beşmetli, ýasy ýüzli bir adama garap, Togalak, Bi kim? diýip sorady. Onuň gazak gardaşdygyny telpek habar berip durmaýarmy näme? Men oň kellesindäki tilki guýrugy näme üçin diýip soraýan. Men-ä dogrusy, hä onçakly düşünip baramok weli, özüň ýaly bazar jellaplarynyň hilesinden sap atyp gutulmak üçin göterýän bolaýmasa. Ah, sen ýeser köse, diýip, Togalak öz gürrüňdeşine igendi. Onuň duşundan depesi gara gotazly, etegi gara mahmally, sömmek ak keçe telpekli, egni uraýany mahmal donly, selçeň sakgally biri geçdi. Togalak oňa gözümledi. Bi kim? Aly dagyň aňyrsyndan gelen gyrgyz gardaşdygyny, onuň depesindäki haýbatly gotazyndan aňlaýsaň bolmaýarmy? Elhepis aýt, sen meni şeýle tüntdür öýdýärmiň? Ony näme soraýarsyň? Kimiň haýsy milletdendigini anyklamagyň näme aýby bar? Döşleri açyk Fergana özbekleriniň, ullakan selleli Pamir täjikleriniň kimlerdigi olara kemsiz aýandy. Emma takyr kelle togalagy bir zat geň galdyrýardy. Ol öz gürrüňdeşiniň böwrüne dürtdi. Üýtgeşik adamlar iki günden bäri durdugyça köpelýär-le. Sen bilgir bolsaň, şoň sebäbini aýt. Sen kommunistmi? Kommunist meň goňşularymda-da ýok. Sen ony nämçe soradyň? Iki aý mundan ozal kommunistleriň arasynda bolan gowga-jenjeli sen-ä eşitmänmidiň? Takyr kelle özüni köpbilmiş görkezmekçi boldy. Ryskulowlaryň belent mertebeden agdarylanynam bilýän. Näme üçindigini bilýärmiň? Togalak iki egnini ýygyrdy. Belkem, para-jiri üçindir? Ýok, beýle däl. Eýsem näme üçin? Olaň dawa-jenjeli meslek baradady. Meslek? Meslek diýýäniň mezhepmi? Hawa, mezhep. Togalak hekgerdi. Sen nähili gürrüň edýärsiň? Dinsizleň arasynda-da din dawasy bolarmy? Sen nähili isleseň şoň ýaly düşün. Ryskulow hem şol eýerjeňleri Türküstanda millet ýok diýdi. Takyr kelle, Allahy ekber diýip ýalaňaç eňegini sypalady. Eýsem biziň ýaňky görenlerimizi, synlanlarymyzy, ýagny türkmenleri, gazaklary, gyrgyzlary, özbekleri ol kim hasap edýär? Türk. Al gerek bolsa saňa. Türküstanda türkmen, özbek, gyrgyz, gazak diýen millet ýok. Şu ülkede ýaşaýanlaryň bary türk. Şolaň üçinem Türküstanda türk hökümeti, türk partiýasy bolmaly diýip dawa etdi. Eýsem men kim? Men! diýip öz gursagyny urdy. Ryskulowyň aýdyşyna görä sen türk. Togalagyň ýumrugy düwüldi. Men eger şol adamyny gören bolsam, Men özbek, men özbek diýip, oň owurdyny bererdim. Dur-ow, ýagdaý bilen diýip, inçemik adam oň eline ýapyşdy. Togalak adam göwünsiz ýylgyryp, özüni dürsänden soň ýene sowal berdi. Eýsem olary tagtdan agdaryp taşlanlar kimler? Türekulow, Gaýgysyz hem başgalar. Töregul, ýagşy at eken. Gyrgyz bolsa gerek. Gaýgysyz diýýäniň kim? Türkmen. Gaýgysyz. Türkmene gelişýän at eken. Ýagşy. Özi gaýgysyz bolsa, beýle gowgalar oň näme işi bar? Meň aňryşyma görä, seniň hem meň gaýgy-aladamy edeni üçinmikä öýdýän. Berekella, onda gaýgysyz är adam eken. Özi baradaky gürrüňi diňlemek gaýgysyz elbetde, gelşikli däldi. Şonuň üçin ol ädim urmakçy boldy, emma Sary ony saklap, Dur entek, yzyna gulak asaly diýip pyşyrdady. Milli duýgusy özüni gaplap alany üçin takyr kelle türkçülere biraz gargady. Ondan soň öz gürrüňdeşine ýene sowal berdi. Sen bu zatlary nireden bilip ýördüň? Meň gardaşym şolaryň arasynda işleýär ahyry. Sen hemme zatdan habarly bolsaň aýt. Bu üýtgeşik adamlar näme üçin ýygnanýarlar? Şu gün aýyň näçesi? Şu gün Rejep aýynyň on dokuzy. Ýok, rus aýynyň. Ors aýynyň. Ol barmaklaryny ýumup açdy-da, On biri! diýdi. On biri bolsa, ertir rus aýynyň on ikisinde olaň gurultaýy açylýar. Gurultaýy? Hawa. Atabaýew öz ýoldaşy bilen bile pyşyrdaşyp gitdi. Gör nähili geň gürrüň. Halk hemme zatdan habardardyr. Tamda gulak bar diýleni dogrudyr-da. Partiýanyň gurultaýyna gelen wekil, hakykatdan-da kändi. Dürli geýimli, dürli görnüşli adamlar ullakan zaly hyryn-dykyn doldurýardy. Türküstanyň partiýa guramalarynyň arasynda bolup geçen çekeleşikler, gowgary netijesinde, bäşinji gurultaýa Türk býuro hem Türk komissiýa ýolbaşçylyk edýärdi. Türk býuro RKBP-niň Merkezi Komitetiniň syýasy býurosynyň kararyna görä, 1920-nji ýylyň iýul aýynyň ahyrynda guralypdy. Awgust aýynda oblastlarda, uýezdlerde bolup geçen partkonferensiýalar hem gurultaýlar ençeme ýetmezçilikleriň, ýalňyşlyklaryň üstüni açyp, emel edilmegi derwaýys zatlary gurultaýa teklip edipdi. Türküstan Kompartiýasynyň bäşinji gurultaýy diňe kommunistleri däl, ähli halky gozgalaňa salýan çylşyrymly bir wagtda çagyrylypdy. Türküstanda sowet häkimiýeti berkarar bolsa-da, köp ýerlerde heniz oňa garşylyk dowam edýärdi. Weýran hojalygy dikeltmek üçin bolsa derwaýys çäreler görmek zerurdy. Respublikanyň baş edaralaryny ençeme wagt eýelän milletçiler bolsa, türklük dawasy bilen baş garyşdyrýardylar. Türküstan kommunistleriniň aňy heniz elbetde ýeterlik däldi. Milletçileriň haý-howaýy sözlerine meýil edýänler-de kändi. Emma milli meselä gelende, olaryň ençemesi kommunistleriniň-de kommunistdigini unudyp, hatda prezidiuma-da öz milletlerinden wekiller teklip edýärdiler. Gurultaý wagtlaýyn komitetiň dokladyny diňledi. Dokladçy Týurakulowdy. Ol pantürkistleriň, milli gyşaryjylaryň ýalňyşlyklaryny, ähli ideýalary çynlakaý tutalgalarla suratlandyrdy. Olaryň tassyklamagyna görä, şu oturanlaryň içinde men ruslardan özgesini göz öňüne tutýan. Hiç bir millet ýok-da, hemme türkmüşin. Zaldan dört-bäş adam zöwwe aýak üstüne galdy. Men gazak, men özbek, men türkmen, men gyrgyz, men bolsa täjik. Zalyň içinde gozgalaňly gowga köpeldi. Başlyk märekäni zordan köşedip, Dokladçyň sözüne mümkinçilik döretdi. Emma zalyň içiniň pyşyrdysy wagty bile ýatmady. Zalda ýanaşyk oturan gyrgyz bilen özbek bir-birine çiňerildi. Ak köýnegiň üstünden ala guşak guşanan döşi açyk daýaw biri öz ýanaşygyndan, Sen kim? Sen diýip pyşyrdady. Ol öz gursagyna barmagy bilen birnäçe gezek dürtdi. Men gyrgyz. Meniň dede-babalarym-da gyrgyz. Meniň bala-çagalarym-da gyrgyz bolasy. Sen kim sen? Men özbek men. Maňa garaň, men özbek men diýip, häzir bütin dünýäge jar salasym keledi. Olaryň ýeňsesindäki oturanlar başga ýere pyşyrdady. Inçe murtly, biraz goturaky adam öz goňşusyny ynandyrmakçy boldy. Men gazak men. Raskulow-da gazak bit. Onuň ýanyndaky başy jam mörükli ýigit başyny ýaýkady. Ýok, Ryskulow gazak däl. Gazak bit, gazak! O ýetim ösgen. Rus demir ýol işçisi ony öz hemaýatyna algan, okutgan, ahyrda şonuň gyzyna öýlengen. Emma rus bolmagan. Ol öz maňryny pitikledi. Ol gazagyň diňe başy çaşgan. Olaň pyşyrdalary ýeňselerindäki goňşularyna ýaramadyk bolara çemelidi. Olardan biri öz igenjini pyşyrdy bile mälim etdi. Sen öz jedeliňi belki köçä çykaňda edersiň. Şo pyşyrdylar elbetde, özünden özi emele gelmändi. Dokladçynyň sözi olaryň milli duýgularyny oýandyrypdy. Münbere çykyp geplän delegatlar wagtlaýyn komitetiň işine, dokladçynyň sözüne laýykly baha berdiler. Gurultaý partiýanyň öňki bozulan komitetiniň ýatyrylmagyny, wagtlaýyn komitetiň hereketini, milli gyşaryjylar, şowinistler hem Türküstanyň ýagdaýy barada RKBP-niň Merkezi komitetiniň kararlaryny şowhunly el çarpyşmalar bilen makullady. Gurultaý kän meseläni orta atdy. Sowet häkimiýetiniň hem Türküstan kompartiýasynyň wezipeleri, sud reformasy, synpy göreş, ýerli halkyň medeniýetiniň göterilmegi, Bir ýerden göçürilip getirilip, ölçegsiz ýer berlen daýhanlaryň öz zähmetleri bilen işlejeklerinden artygyny almagy, ýersiz hem az ýerli daýhan zähmetkeşlerini ýer-suw bilen üpjünlemegi, kulaklary syýasy hem ykdysady taýdan gysmak syýasatyny ýöretmegi, sowet hem jemgyýetçilik guramalaryndan ynamsyz adamlary silterlemegi, garyplary baýlaryň täsirinden çalasyn boşatmak niýet bilen Soýuz koşçy guramasyny düzmegi giň möçberde geňeşe goýdy. Şol meseleleriň her biri barada hem olary nähili alyp barmak dogruda dürli pikir ýüze çykdy. Emma şolaryň hiç biriniň üstünden ätläp geçirip bolmajagy anyklandy. Şolaryň hemmesi-de çözülmegi, amala aşyrylmagy talap edýän zerur meselelerdi. Türküstanda kolonizatorlyk ruhy bilen zäherlenen kommunistleri. Merkezi Komitetiň ygtyýaryna ibermegi, Türküstana tejribeli kommunistlerden köpräk çagyrylmagy gurultaýa täze sostaw hödür etdi. Ýerli halkyň syýasy aňynyň berkemeginde milletçileri hem şowinistleri dargatmagyň aýratyn ähmiýeti bardy. Şeýle aýgytly çäräniň özi bolsa, Türküstanda rus proletariatlary bilen Türküstan zähmetkeşleriniň arasyndaky agzybirligi, dostlugy has-da ysnyşdyrjakdy. Bäşinji gurultaýy Türküstanda partiýa gurluşygynyň göni hem ykjam ýola bakan özgeriş döwri diýip atlandyrmak mümkindi. Türküstan dokuzynjy Sowetler gurultaýy hem ýigriminji sentýabrda Daşkentde açylypdy. Gurultaýda oba hojalyk barada doklad eden Gaýgyz Atabaýewdi. Onuň doklady, esasan, Türküstanyň hojalyk meselesine degişlidi. Oba hojalygyny dikeltmek baradaky gürrüň delegatlary aýratyn gyzyklandyrýardy. Sowallaryň sany bolmaýşy ýaly, geplemäge ýazylanlar-da ýüze ter urýardy. Her bir delegatyň nutky öz oblastyna, öz uýezdine degişli bolup, ýagdaýy suratlandyrmak bilen olaryň her biri ullakan talap edýärdi. Partiýa gurultaýynda Türküstandaky milletleriň aragatnaşyklary ysnyşykly ýaly duýlan bolsa, häzir bir milletiň ikinjisine igenji, närazylygy-da ýüze çykýardy. Derýanyň ýokarsyndaky oturan milletiň suw azalan döwürde aşagyndaka deňlik bermeýäni barada çynlakaý gürrüň gidýärdi. Ýer gaty bolsa öküz öküzden gören akyl boýunça halk hojalyk ýagdaýynyň ýaramazlygy iki milletiň bir-birine igenmegine çenli eltilýärdi. Dokuzynjy gurultaý Türküstan ASSR-niň altynjy gurultaýynda kabul edilen Konstitusiýasyna täze özgerişler girizdi. Şol özgerişleriň has görnüklisi-de Türküstan Sowet Respublikasynyň RSFSR bilen aragatnaşygy baradady. Russiýa Federasiýasyna girýän Türküstanyň hak-hukuk ýagdaýy-da bellendi. Şoňa görä-de, Türküstan Awtonom SSR-niň Konstitusiýasy milli territorial bölünişigi anyklaýardy. Dokuzynjy gurultaý Rewkomy ispolkom bilen çalyşmagy, obalarda häkimiýetler guramagy, halk hojalygynyň dikeltmegi hem ýer-suw barada kanuny kabul etdi. Dokuzynjy gurultaý Türkmen SIK-iň başlygyna Týurakulowy, Türk Sovnarkomyň başlygyna Atabaýewi saýlady. Ýigrimi üçünji baş. Hemişelik ýoldaş. 1920-nji ýylyň dekabr aýynda çagyrylan Ählirussiýa Sowetler gurultaýyna Atabaýew-de delegatdy. Döwür halk bähbidine görä üýtgände, gör, nähili ajaýyp işler ýüze çykýar. Beýik halkyň ykbaly çözülýän belent gurultaýa sygyr çopanam delegat. Çaky, Çopana meýlis haram diýen nakyl öz manysyny ýitirip barýan bolara çemeli. Gör, nähili ajaýyp döwür! Dünýäniň altydan birinde akyla gelmez özgeriş döreden beýik rus halky bilen bile bakna ýurduň bir künjünde emele geleni gelmäni, bary-ýogy bilinmeýän, hiç bir zadyň alyndan däl sygyr çopan-da Watanyň ykbalyny çözmäge deň hukukly. Dünýä taryhy boýunça iň beýik bir adamyny öňki sygyr çopan görüp-de biljek, diňläp-de biljek, hatda sorag-sowal berip sözleşip-de biljek. Şeýle özgeriş bir garanda birhili düýş ýaly, ikinji gezek seredende birhili ertekä çalym edýär. Emma ol hakykat. Türküstan delegatlary bilen bile barýan Atabaýewiň aňyna şol oýlar onlarça gezek gelip geçýärdi, onlarça gezek haýran galýardy. Ol öz şübhesini kim bilen-de anyklasy gelýärdi. Ol öz guwanjyny kim bilendir paýlaşasy gelýärdi. Gudraty görende elhepis egnini ýygrar diýen ýaly, Lenine garanda ol özüni mekdep okuwçysy çagajyk hasap edýärdi. Ýöne welin geňirgäre hajat ýokdy. Beýik rus halkyny aýak üstüne galdyryp, dünýä taryhynda deňi-taýy bolmadyk rewolýusiýa döreden şo beýik adam hiç zadyň alyndan dälleri-de iň ýokary derejä göteripdi. Şolardan biri bolan Gaýgysyz indi aýakýalaň, başy açyk çopan-da, Mekdepden kowulyp, yzy derňewli gezýän mugallymdy. Hojaýyny ýaranmaga çalyşýan kontora işgäri-de bolman, deň hukukly sowet graždany. Türküstan Respublikasynyň baştutanyny. Ol indi özüniň diňe bir ady bilen däl-de, özüni alyp barşy, edýän işi, tutýan orny bilen beýik Lenine-de mälimdi. Lenin bilen arada gös-göni telegramma hem hat gatnaşyklary dowam edýärdi. Partiýanyň hem sowet hökümetiniň ýolbaşçysyndan kä igenç, köplenç wagtda bolsa sawgul alýardy. Beýik Leniniň Türküstanda bil baglaýan adamlarynyň esasylarynyň biri-de Atabaýewdi. Şonuň üçin Leniniň oňa kyn sowallar bermegi, anyk jogaba garaşmagy uly wezipeler goýmagy mümkindi. Atabaýew. Eýsem öz ýoldaşlary, öz egindeşleri bilen bile dabaraly toýa barman, her ýagdaýa, her minuta aýratyn baha berip, ägirt meseleler çözüljek belent geňeşe barýardy. Gurultaý sowet häkimiýetini ýykmak isleýän imperializm hem kapitalizm dünýäsine zarba urup, hojalygy çalasyny dikeltmek barada çynlakaý çäreler görmelidi. Delegatlaryň wezipesi, adatdan daşary jogapkärlidi. Şonuň üçin Atabaýew minudyny biderek sarp etmän, ýolda dişleýärdi. Sowetler Russiýasynda Türküstanyň tutýan orny ep-esli bolany üçin, meselesem şonçady. Ýol boýy türk SIK-iň başlygy Týurakulow hem işleýärdi. Ikisi bir wagonda bolanlary üçin olar käte bir-birine päsgel berýärdi. Otlagsyz bir çagda Týurakulow oňa Gaýgysyz diýip gygyrdy. Gaýgysyz näçe agras bolsa-da, çuňňur pikirde bolany üçin ýalta seredenini duýman galdy. Şonuň ýaly seredende, Gaýgysyzyň ullakan gözleriniň agy köpelýärdi-de, birhili hyrsyz görünýärdi. Týurakulow özüniň gyýyk gözlerini süzüp, Näme beýle algyly ýaly şiňerleýärsiň? diýdi. Gaýgysyz elindäki galamyny taşlaman, oňa igençli garady. Sen asyl menden näme isleýärsiň? Týurakulow ýeserlik bilen oňa degesi geldi. Gözüňi süzüp otursaň, men-ä asyl irkiläýdiňkäň öýtdüm. Meň näme irkilme hakym ýokmy? Galamyňy alkymyňa diräpmi? Oň heý saňa dahyly barmy? Sen ýatsaň, men tursam, iň ýagşysy, sen myrlasaň, men öz işimi dowam etsem. Bir wagonda ýaşap, her kim özbaşdak hereket etse, aramyzda anarhiýa döremezmi? Seň özgäň keýpini bozup sesiňe bat berşiň monarhiýa çalym edýär. Näme diýsene Gaýgysyz, kelläňe agram kän salsaň, dyzyň ysgyn gaçar. Türkmenler ony başga ýyl aýdýar. Akylly başyndan, akmak aýagyndan ýadar diýýär. Hüm, bolduň meň başyma dana. Seniň ýagyşsy edere iş tapmaýan bolsaň, keýpiň bozuk bolsa gel, bir rýumka içeli. Ýok. Onda näme maňa päsgel berýäň? Görejiň kagyza çüýlenip galmagyndan heder edip, seň ünsüňi başga bir ýana çekmek isledim. Nirä? Ana, seret. Jurakulow elini penjirä baka uzatdy. Ýerinden turup gelen Gaýgysyz, penjiräň agzyna baryp garanda, Daşarda gar torgaýlap ýagýardy. Ýeriň ýüzi ak ýorgan ýapynan ýaly duw akdy. Ömürlik ýaşyl sosnalar, ýolkalarda, agyr ak ýük astynda ýegşerilip otyrdy. Rus tokaýy, gör nähili gözel. Oňa jogap gaýtarman üns bilen garaýan Gaýgysyzyň gözüne endigan ak görnüş örän gowy göründi. Gar Türküstanda-da ýagýardy. Ýöne bir köplenç wagtda gijesine ýagyp gündizine ereýärdi. Üç-dört gün ýatýan gar örän selçeň uçraýardy. Emma Russiýanyň üsti-üstüne sepelenýän garynyň bolsa, alty aýa ser urýany oňa mälimdi. Alty aý içmege dolanmak, alty aý maly elden iýdirmek, elbetde, aňsat iş däldi. Ýöne welin, uzak wagt baslygyp ýatan, siňňit bilen siňýän gar Gaýgysyzyň aňryşyna görä ýeriň janydy. Gar eremegine mähetdel gök ot maýsa bolup galýardy. Kitaplardan alýan maglumatyna hem eşidişine görä, Russiýada bugdaýy suwarmaga hajat bolman, ekdigiň gutardygydy. Tomus bilen güýzüň arasynda baryp haltaň agzyna çaýmalydy. Türküstanda bolsa çaňap ýatan suwsuz ýer bir owuçda hasyl bermeýärdi. Oňa görä, ýagmyryň her damjasy bugdaýyň bir dänesine barabardy. Şonuň üçinem torgaýlap ýagýan gar onuň gözüne bereket bolup görünýärdi. Suwsuz ýerlere suw ýetirmek barada agyr oýa çümüp oturan Gaýgysyza şol görnüşiň belli bir bahasy ýokdy. Týurakulow Türküstanyň umumy ýagdaýyndan kemsiz habardar bolsa-da, Alatauwyň gary büýülden oýuly ýatýany, Gyrgyzystan jarlaryna hem Yssyk-köle öz goşandyny bol-elin gatýany üçin, suw gytlygyny Gaýgysyzyň syzyşy ýaly syzmaýardy. Türkmen topragynda ekilen bugdaýlar ýaňy dänelemäge duranda, guraklyk zerarly käbir ýyl saman bolup galýany, mallaryň guýularyň başynda gyrlym berýäni Gaýgysyzyň hiç wagtda gözüniň öňünden gitmeýärdi. Şonuň üçinem, suw aladasy ony hiç wagtda rahat goýmaýardy. Ol özüniň işli wagtynda-da, işsiz wagtynda-da Amyderýanyň suwuny nähililik bilen peýdalanmagyň pikirini edýärdi. Ol häzir gurultaýda şo barada mesele goýsam näderkä diýip oýlanyp otyrdy. Şol görnüş hoşuna gelen Gaýgysyz indi Türekulowa sowal berdi. Russiýa tebigaty seň hoşuňa gelýärmi? Men seni şoň üçin aýak üstüne galdyrdym ahyry. Rus halkynyň göwrüminiň giňligine, siňňin sadalygyna, ynanjaňlygyna, ýeri gelende gaýduwsyzlygyna hem hyýrsyzlygyna menä şu tebigatam täsir edýämkä öýdýän. Seň goýazylygyň, äwmezligiň näme, türkmen güneşiniň gyzgynlygy üçin dälmi? Seniň tiz pähimliligiň eýsem bi çuw derýasynyň çaslakýany üçinmi? Şübhesiz. Olar ýol ugrunda bir-birine diňe göwün açmak üçin päsgel berýärdiler. Çynlakaý işe, oý-pikire gezek gelende bolsa, dostlarça maslahat arkaly biriniň ýetmezini ikinjisi doldurýardy. Türküstanyň ilkinji bolşewikleri, hakykatdan-da bir-birini dogandan inaý görýärdi. Biri-birini tanamaýan adamlaryň häzir bir-biri üçin janlaryny aýamaýanlary, elbetde, tötänden däldi. Şol sap adamlary Lenin partiýasy şeýle ruhda terbiýeläpdi. Türküstan delegatlaryny Moskwa dabara bile garşylady. Atabaýewiň Moskwa diňe birinji gezek barşydy. Ol Moskwany diňe kitaplar üsti bilen bilýärdi. Häzir bolsa gözel Moskwa oň gözüniň öňündedi. Dogrusy Daşkentde-de adam az däldi, emma Kazan wokzalyndaky adam edil ýere gurt düşen ýalydy. Biri-biriniň goluna ýapyşyp ýöremeseň, biri-biriňden azaşmagyň, adam tokaýynyň içinde ýitip gitmegiň geň däldi. Howanyň sowugyna garaman, köçelerde-de adam hyryn-dykyndy. Güýçli aýaz özüniň törpüli dili bilen ýüzüňi, ýalaňaç endamyňy ýalaýardy. Agzyňdan çykan dem çalymtyk tüsse ýaly bugarýardy. Şol bug sakgal-murtlarda düwme-düwme buza aýlanýardy. Şol aýazyň täsiri bilen bolsa gelin-gyzlaryň ýaňaklary garrygalaň nary ýaly gyzarýardy. Sowetler ülkesiniň paýtagty Moskwa Atabaýewiň huşuna geldi. Ýöne weli, Moskwa dokluk däldi. Köçelerdäki ondan-oňa ýumlugýan adamlaryň çolpularyna kän zat iýilýän bolara çemeli däldi. Ellerdäki korzinkalar, torlar galapyn boşdy. Azyk magazinleriniň agyzlaryndaky üwmeleň bolsa örän kändi. Delegatlaryň her birine her günde iki gezek pişme ýalyjak gara çörek berlip, işdälerini biraz ýandyrmak üçin jübülerine bir gysym gowurga guýulýardy. Leniniň galla kömegini ediň. Rus doganlaryňyz şu ýyl siziň kömegiňize mätäç. Mümkin boldugyça köpräk göndermäge çalşyň diýen telegrammalarynyň, hatlarynyň çynlakaý manysyny Atabaýew jübüsine gowurga guýlandan soň has-da aýdyň göz ýetirdi. Türküstan delegatlarynyň arasynda öňki Zakaspiý frontunyň komanduşysy Sergeý Prokofýewiç Timaşkow-da bardy. Gaýgysyz eliniň aýasyndaky gowurga dänelerini oňa görkezip, Bu näme diýip sorady. Sergeý Prokofýewiç onuň soragyny geňirgän ýaly ýylgyrdy. Bu meniň üçinem, siziň üçinem täzelik däl. Biz muny Zakaspiýa frontunda-da tejribeden geçiripdik. Ýok, meň aýtmakçy bolýanym o däl. Konstantin Sergeýewiç, biraz oýlanmaga mümkinçilik berilse, matalyň manysyny aňlamagym mümkin. Emma siziň ýüregiňiziň gizlin syryny aňlardan men ejiz. Sergeý Prokofýewiç, men sizi türkmen hasap edýän. Meň millet dawamyň ýogy size mälim bolsa gerek. Gel ikimiz häzir türkmen bolup sözleşeli. Örän hoşal. Rus halky gör nähili çydamly. Düşünýän. Konstantin Sergeýewiç. Ol namysyny elden giderenden, janyny hoşlaşanyny ibaly görýär. Eşiginiň ýyrtyklygyna, Garnynyň açdygyna garaman rus halky beýik maksat ugruna dünýä ýaň salýar. Meň üçin elbetde oňaýly däl, ýöne türkmen bolup sözleşýänimiz üçin aýdyp biljek rus halkynyň tebigaty şeýle. Gaýgysyz halys ýürekden seslendi. Rus halkyna şöhrat. Beýik maksat ugrunda bil baglanany üçin Ölçeglijeligine, guraklygyna garamazdan, dişleriň arasynda şaýyrdaýan rus bugdaýy tükeniksiz gurp berýärdi. Ol ikisiniň gürrüňinden habarsyz Nikolaý Andreýewiç Paskudskiý gaýgysyza göz ümläp, Çagalyk döwrüň göz öňüňde gelýärmi? diýip sorady. Gaýgysyz oňa özüniň çuňňur duýgusyny mälim etdi. Nikolaý Andreýewiç, meň fantaziýaçy däldigimi sen özüň gowy bilýänsiň. Beýik halkyň adatdan daşary kyn ýagdaýa-da parh goýmaýanyny göremde, Dünýä taryhynyň adamzat bagtyna görä degişýäni meň gözümiň öňüne gelýär. Nikolaý Andreýewiç oýunlyga salyp aýtdy. Konstantin Sergeýewiç, şu saparky fantaziýaňyza meň göwnüm bolmasa, nyşanany tozdýa. Bu sapar makullanyňa-da sag bol. Delegatlaryň arasynda şeýle gürrüň-de döwrüň akymyna görä gidýärdi. Gaýgysy häzir hemmeden artyk dabaraly gurultaý, giň ülkäniň 2,5 müň delegaty bilen duşuşyk, Hökümetiň hasabaty, ylaýta-da Wladimir Ilýiç Lenini gyzyklandyrýardy. Ol onuň bilen hat gatnadyşsa-da, prýamoý prowodda sözleşse-de, heniz özüni görmändi. Delegatlar Kreml köşgüne toplanýardy. Gyzyl ploşdyň üsti hem Wasiliý Blažennyý buthananysynyň gapdaly bilen Kreml derwezesine girýän adamyň her biri ýüz müňlerçe adamyň ykbalyny öz beýnilerine alyp gidýärdi. Olaryň hemmesi şol ykballaryň ykbalyny halklaryň serdaryny tabşyrmakçydy. Aýazly günüň şöhlesi buthanalaryň altyn gümmezlerine düşüp, köşgüň içini ýalpyldy bile doldurýardy. Şol köşgüň içinde syýahat örän ýakymlydy. Top patyşasy hem onuň oky nähili äpetdi. Jaňlaryň patyşasy türkmeniň öýüne kybapdaşdy. Onuň ýere gaçanda uçan ýeri edil öýüň gapysyna çalym edýärdi. Gaýgysyzyň göwnüne bolmasa, şonuň içinde garyp bir hojalyk ýaşap-da biljekdi. Ol bir bir garyş galyňlykdaky jaňa çoýun nireden getirdilerkä? Ylaýta-da munuň esasy ussasy hasabam däl. Garypy nähilikä diýip, oýlanýardy. Atabaýew öz ýanyndan, Kreml rus arhitekturasynyň, çeperçiliginiň özenini özünde özleşdiren, özüniň gözelligi bilen Moskwa bezeg berýän deňsiz-taýsyz bir göwher diýen karara geldi. Gurultaý Kreml köşgüniň uly zalynda açyldy. Ähli delegatlaryň, şolaryň içinde Atabaýewiň hem köpden bäri arzuw edýäni Wladimir Ilýiç Lenin Halk Komissarlar Sowetiniň işi barada doklad etmek üçin tribuna çykdy. Şowhunly el çarpyşyk zaly ýaňlandyrýardy. Ýaşasyn ýoldaş Lenin diýen hoşowaz sesler ýaňlanýardy. Şol sesleriň has çaslyragy belki Gaýgysyzyňky bolandyr. Emma sesler täze tapyşan goýun-guzy sürüsiniňki ýaly bir-birine ulňaşany üçin kimiň sesiniň nähilidigini seljermek mümkin däldi. Leniniň söze başlamagyna şowhunly el çarpyşyk uzak wagtlap mümkinçilik bermedi. Ýoldaşlar! Men hökümetiň daşky hem içki syýasaty barada doklad etmeli. Dym-dyrs zalyň içinde Wladimir Iliçiň ýakymly sesi ynamdar ýaňlandy. Diňçiler üýtgemän, dokladçynyň birje sözünem sypdyrman, aýratyn yhlas bilen diňlediler. Leniniň sözüni umumy gürrüň ýaly, ýönekeý diňlemegem hiç mümkin däldi. Ol zaldaky oturanlaryň barynyň diňe görejini däl, ünsüni-de tribuna çüýläpdi. Ol bolup geçen ýa bolýan zatlary, wakalary ýönekeý gürrüň bermän, her bir meseläni teoretiki taýdan kanunlaşdyryp, delillerle berkidip, ägirt bir meseläni düýrmekläp, owunjak hasap edilýän wakany gerek ýerine ulaldyp, gollaryny galgadyp, dym-duşa göz gezdirip janygyp sözledi. Günbatar Ýewropa. Diňe bir Günbatar Ýewropada däl, kapitalistik ýurtlaryň gysmagy hem mejbur etmekleri zerarly, polýak pomeşçikleriniň hem kapitalistleriniň urşy nähililik we biziň boýnumyza dakanlaryny, elbetde, hemmäňiz bilýänsiňiz. Delegatlar diňe bir Wrangel däl, Kolçak, Ataman Dutow, Denikin hem başgalaryň wagşy goşunlary bilen bolan söweşleri-de kemsiz bilýärdiler. Atabaýew öz ýanyndan ýyl ýaryma çeken Zakaspi fronty diňe şu ýylyň başlarynda gutardy ahyryn diýip oýlandy. Şeýlelikde, ak gwardiýaçylar hem imperialistler tarapyndan biziň boýnumyza dakylan uruş ýok edildi. Wladimir Iliç eýsem-de bolsa, indi uruş bolmaz diýip aýtmaga dilimiz baranok diýip, hemişe sak durmagy nygtapdy. Ýoldaşlar, hojalyk wezipeleri, hojalyk fronty indi biziň öňümizde iň zerur, iň esasy mesele bolup, häli-şindi özüni hödürleýär. Biz ähli ünsümizi hojalyk gurluşygyna bakan gönükdirmeli. Häzir parahat durmuşa aýak basylandan soň, ýyllar saýyn unudylmaga mejbur bolan halk hojalygyny dikeltmek, hakykatdan-da, iň zerur meseleleriň zerurydy. Şo barada Lenin hemmäniň ýüregindäkini bir-birden mälim etdi. Daýhana biz borçludygymyzy boýun alýas. Biz ondan gallany kagyz pul aldyk. Biz ondan gallany karzam aldyk. Biz oňa şo borjumyzy bermelidiris. Biz özümiziň şo borjumyzy, senagatymyzy aýak üstüne galdyranymyzdan soň ödäris. Hojalygyň çynlakaý esasy azyk frontudyr. Biz şol azyk frontuny senagaty aýak üstüne galdyrmak, daýhana kömek bermek fondy diýip düşünýäris. Leniniň dokladyny diňlän Atabaýew daşky hem içki syýasat dogrusynda, senagaty aýak üstüne galdyrmak hem hojalygy ýokary götermek barada ýörite guralan uniwersiteti gutarana döndi. Ol Wladimir Iliçiň her bir sözünden bir sapak almaga çalyşdy. Onuň agrar hem irrigasiýa barada goýmak islän meselesini Lenin has giň möçberde suratlandyryp geçdi. Atabaýewiň aňlaýşyna görä, Leniniň doklady hökümetiň ýönekeý ýyllyk doklady däldi. Ol diňe bir ýylyň hem däl-de, köp meselede sowet döwrüniň üç ýylyny umumylaşdyryp, teoretik taýdan barlag geçirýärdi. Ol şo döwrüň çylşyrymly, howply, umytly, geljekde şatlykly ýagdaýlaryny özüniň aňýanlygynda ýaýyp, Delegatlara onuň diňe mesgesini, gaýmagyny mälim edýärdi. Leniniň doklady ýönekeý gürrüň däldi. Obrazlar üsti bilen suratlandyrylýan çeper edebiýatdy. Atabaýew öz ýanyndan, Wladimir Ilýiçiň diňe şu dokladyndan alan bilimimem, tejribäm, durmuşyň çylşyrymly ýagdaýlaryndan ýeňişli çykmakda, diňe meň ömrüme däl, hatda nesilleme-de ýeterlik bar diýen karara gelýärdi. Ol Leniniň konsessiýa baradaky dokladyny bir gün şondan öň gurultaýyň partiýa fraksiýasyny diňläpdi. Lenin şol dokladyny ýumor bilen ýugurupdy. Amerikaly Wanderlipiň Kamçatkany satyp, Juda bolmasa, konsessiýa almak barada Sovnarkoma ýazan haýasyz hatyny okap, delegatlary gyzylgan gülüşdiripdi. Wanderlip diňe Amerika bilen Ýaponiýa arasyndaky näsazlygy, ýagny uruş howpunyň gutulgysyzdygyny hem däl, hatda Amerikanyň Demokrat partiýasy we Respublikan partiýasynyň arasynda barlyşyksyz dawalary açyk ýazýardy. Ol öz hatyny Siz eger şo topragy bize satsaňyz, Amerika halkynda üýtgeşik şadyýanlyk emele geler. Biz siziň hökümetiňizi derrew ykrar ederis diýip gutarýardy. Konsessiýadan diňe bir özüni däl, Amerika imperializmine bähbit araýan Wanderlip meselä nähili garaýşyny masgaralamak bilen paş edýärdi. Wladimir Iliç birnäçeleriň aýdýanyny düýrmekläp, şolaryň sözünden bir mysal getirdi. Biz öz kapitalistlerimizi kowduk. Indi çet ýurt kapitalistlerini getirmek isleýäris. Şo mysal netijesinde umumy köpçüligiň sosial düşünjesiniň artýanyna Lenin guwandy. Şonuň bilen bile konsessiýanyň häzir diňe bir ykdysady jähetden däl, syýasy taýdan-da zerurlygyny hakyky deliller bilen tassyklady. Ählirussiýa Merkezi Ijraýy komitetine Atabaýew-de çlen saýlandy. Sowetleriň sekizinji gurultaýyndan soň sosialistik gurluşykdaky hereketde Atabaýew özüne gurp-kuwwat berýän, hemişe gönümel ýol görkezýän, öz ýanyndan birje minutda aýrylmaýan üýtgeşik bir adam bar ýaly syzdy. Şol adam Lenindi. Ýigrimi dördünji baş. Gurt çagasyndan ekdi bolmaz. Türküstan ASSR-niň dokuzynjy Sowetler gurultaýynyň karary gündelik ýagdaýy şeýle anyklaýardy. Günbatarda, Günortada hem Gündogarda imperializm güýçleri täzeden galkyjaklaýar. Olar Russiýada, Ukrainada hem Türküstanda zähmetkeş halklar tarapyndan gurulan sowet häkimiýetine garşy hüjüme geçýärler. London, Pariž hem Nýu-Ýork imperializm häkimiýetleriniň görkezmelerine görä, polýak şlýahtalary hem Wrangeliň satlyk goşuny hereket edýär. Olar Sowet Respublikasyna garşy rumyn baýarlaryny hem Wengriýa ak gwardiýaçylaryny zäherlemäge çalyşýarlar. Gündogarda bolsa Antanta Hytaýy, Owganystany hem Eýrany söweşe gyzykdyrýar. Fergana basmaçylaryna kömek edýär. Dutowyň hem Annenkowyň galyndy galtamanlaryny pul bilen, ýarag bilen üpjünleýär. Şunlukda derbi-dagyn edilen ak gwardiýa goşunyny direldip, Türküstany howp astynda galdyrmak isleýär. Antantanyň Türküstany iňlis baknalygyna aýlandyrmak plany esasan derbi-dagyn edilse-de, Türküstanyň baýlygyna, gözelligine, Eşredine gözi gidip, agzynyň gyllygyny saklap bilmeýän imperializm dünýäsi rahat ýatyp bilmeýärdi. Sowet häkimiýeti onuň bogazyna tegek bolup direlýärdi. Şonuň üçinem ol öz jansyzlarynyň hem arkadaýanyşlarynyň üsti bilen Türküstanyň hemme ýerinde bulançaklyk turuzýardy. Sowet häkimiýetine garşy imperializm bilen maksatlary bir bolan baýlar, söwdagärler, ruhanylar-da esasan iňlis imperializmine hyzmat edýärdi. Baýlar, milletçiler hem ruhanylar tarapyndan gollanylýan basmaçylar hereketi Ferganaň esasyny gaplap alypdy. Şeýle hereket beýleki oblastlarda-da ýüze çykýardy. Öňki Zakaspiýa, häzir Türkmen oblastynyň ýönekeý bir uýezdi bolan Tejende-de sowet häkimiýetine garşylyk örç alyp galypdy. Dumly-duşda galtamanlar topary peýda bolýardy. Olary baýlardan, ruhanylardan başga, sowet işinde işleýänlerden-de gollaýanlar bardy. Tejende sowet häkimiýeti guralanyna ýaňy iki ýyl öwrülipdi. Halk esasan sowatsyz bolany üçin, uýezdde iş başyna geçenleriň-de köpüsi öňki çinownikler, dilmaçlar hem söwdagärlerdi. Tejende partiýa çleni sanlyja bolany üçin, işiň esasyny uýezd ispolkomy alyp barýardy. Uýezd ispolkomynyň başlygy Myrat Agalyýewdi. Edaradan giç dolanyp gelýän Myrat Agalyýew ertir ir bilen öz öýüniň daşynda yz çalýardy. Eňegine jaň dakylan ýaly uzak gije üýrýän güjügiň sesi daňa golaý tapba diňipdi. Myradyň gulagyna ukynyň arasynda onuň bir çyňsan sesi eşidilipdi. Belkem ol goňşyň iti bilen dalaşýandyr diýip oýlan Myrat uka çümüpdi. Emma ertirden soň güjügiň görünmezligi ony rahatdan aýrypdy. Öýüň daşynda tilkiniň, şagalyň yzy edil torç edilen ýalydy. Möjegiňkä ýa ondan-da bir aýylganç ýyrtyjyňka çalym edýän mähnet bir yzam görünýärdi. Emma güjükden derek ýokdy. Olar üç-dört öýli bolup şäheriň golaýyna ýaňjak göçüp gelipdiler. Rewolýusiýa günlerinden bäri şol töwerekde jandar ýaşamany üçin şo ýeri gür ýandakly, dürli ösümlikli tokaý aýlanypdy. Şol töwerekde üç ýyldan bäri diňe ýyrtyjylar höküm sürýärdi. Myrat öz güjügini. Iň soňunda gür ýandagyň içindäki oýtak bir ýerini tapdy. Garny ýarylyp, iç goşy çogdurylan, bokurdagy çeýnelen güjük gana bulaşyp ýatyrdy. Onuň öý garawulyny mährewsiz bir ýyrtyjy garaňky gijede parçalap gidipdi. Öz garawullygyna jür owadanja güjük nähili haýpdy. Onuň ertesi gün bolsa mähnet gapandan eýmenç dyrnakly penjesini sypdyryp bilmän, gazabyna gapanyň zynjyryny çeýneýän ägirt möjekdi. Myrat duşman bilen gatnaşmaga ýetişmänkä bolsa, onuň öýüne ojar ýükli alty erkek bilen alty sany semiz goýun sürlüp geldi. Şol oslagsyz myhman Myrat Agalyýewi haýran galdyrdy. Şol ýolagçy şähere bakan geçip barýan satygçy däldi-de, göni onuň öz üstüne gelipdi. Myrat Agalyýew odun üçin hiç ýere kerwen ugratmandy. Bölünip getiriler ýaly, Hiç ýerde onuň sürüsi-de ýokdy. Şoň üçinem şo ýolagçy örän geňdi. Aňyrdan gelen ýapyryk sary telpekli, selçeň sakgally, bir gözi kör, goturak adamdy. Ol göýä diýersiň Myradyň ýumşuny bitirip gelen ýaly salamlaşmaga mätdi, Halypa, oduny nirä basarys diýip sorady. Körüň şo soragy ylaýta-da geňdi. Onuň bolşy Agalyýew bilen bir öýden ören ýaly, onuň edil tutma hyzmatkäri ýalydy. Şonuň üçin Myrat oňa çiňerildi. Agam, seň adyň näme? Meň adym Nury, hawa, Nury körem diýýärler. Nury aga, sen belki geljek ýeriňi ýalňyşansyň. Ol agzyndaky nasyny jytdyrladyp dökdi-de, dodaklaryny ýamaly ýeň bilen süpürdi. Myrada çiňerdi. Sen inim, ispolkom başlygy Myrat Agaly dälmi? Hawa, şol. Men onda ýalňyşmandyryn. Myrat, goýunlary bir ýerde daňarysmy ýa entek şu töwerekde süräýerismi? Nury aga, ikimiz entek düşünişeli. Nämäni daňmaly, nämäni boşatmalydygyny bolsa soň çözeris. Gel bäri düşünişseň. Sen meni bir hili ümürde ýören ýaly etdiň. Men oduna-da adam iberemok, goýuna-da. Nury dana adam höküminde döşüni gaýşardyp ulumsy gepledi. Äý, inim, Hudaý berse guluna getirip goýar ýoluna diýen nakyl bardyr. Adamyň alny açylanda oň ähli islegi öz üstüne geler durar. Mende şeýle isleg baryny-ýoguny biler ýaly sen näme, Hydyr aleýhissalammy? Hydyr ata bolmasam inim men Nedir baýyň emrine emel edýän hyzmatkär. Düşünmedim. Tejen aýagyndaky nerrelerde Nedir baý diýen adamyň adyny sen belki eşidensiň? Ýeri onsoň? Şujagaz zatlar saňa Nedir baýyň ogly peşgeş iberdi. Meň şo baý bilen tanyşlygym bolmasa, oň eden ýagşylygym bolmasa bi nämäň peşgeşi? Äý inim, begi bereniniň dişine bakma diýendir. Nury aga, üzüm iýseň, oň yzynyň çöpi bolar diýen nakylam bar. Zähmetiň siňmedik üzümiň çöpi birdenkä bogazyňa tegek bolaýmasyn. Nury aga oňa näme jogap gaýtarjagyny bilmän böwrüni diňirgäp durka, güňleç gagardy bilen demir çeýneýän möjege gözi ildi-de, elini sartdy. Aý, berekella, inim, berekella. Şujagaz inim, saňa şol awlan awuň üçin sag bolsun. Myrat iň soňunda göneltledi. Nur aga, ikimiziň aramyzda bir-birimize hile gurara hiç bir şajat ýok. Sen näme üçin dogryňy aýdaňok? Nury körüň öňki şöhleli keýpi uçdy-da, goturaky ýüzüne aýyplylyk alamaty kölege saldy. Şonuň üçin ol öz aýtjak sözüni bulaşdyrdy. Äý, inim, şu zatlary men saňa bir zatdan garaz arap, para-jyr üçin diýib-ä-hä getiremok. Zamanamyzyň abraýly ýigidi bilen tanyşlyk açmagyň özem bir bagt ahyry. Myradyň keşbiniň üýtgemeginiň üstüne sesem zarply çykdy. Nura gönel! Nura aýtjak sözünden çekinýän ýaly, ikirjiňläp eliniň aýasy bilen kör gözüni sypalady. Sözlände sesi bimamlaňky ýaly çykdy. Inim Myrat, dälden dogry habar. Nedir baýyň günäsiz ýerden gazamatda oturmagy diňe maşgalasyny däl, ähli nereler kowumyna-da örän agyr degýär. Nedir baý, gazamat, düşünmedim. Inim, bu ýerde gümürtik zat ýok ýaly-la. Näme üçin ýok? Nedir baý gazamada salan kim? Äý, inim ikimiz mönsüreşmäli-le. O näme diýdigiň boldy? Özüňden başga oňa kimiň güýji ýetip biljek? Nury aga, näme diýsene? Sowet hökümeti, halk hökümeti. Bigünä adama ondan garaw, duşmana bolsa mährew ýok. Men-ä dogrusy, Nedir baýy tanamyşym ýaly, oň eden günäsindenem habarym ýok. Bä, bu nähili beýle bolýa? Il-ä inim, Nedir baýy tutup duran Myrat Agalyýew diýýä. Kim ony diýen? Ony tutan milise-de Agalyýewiň buýrugyna görä tutýan diýipdir. Şeý diýdi. Hawa, hawa. Eýsem sen şujagaz zatlary Nedir baýy boşatdyrmak üçin maňa para getiripsiň-dä. Agalyýewiň sesiniň äheňinden Nury kör aljyrady. Aý, ýok, inim, ýaňky aýdyşyň ýaly, para-jire diýip-hä düşünmeli däl. Hawa, ýöne, peşgeş diýseň bolýa. Hawa, peşgeş. Myrat öz gazabyna bäs gelmän, Neden goýnuňy düýäňi sür-de, gözüme görünme diýip gygyrypdy. Şol sekuntda bolsa ony ähli harydy bilen derňew edarasyna gönükdirmegi hüýlendi. Birdenkä bolsa Nedir baýy kimiň tutanyny, parany kimiň ümlemegi bilen gönderenini anyklamak pikirine düşdi. Şonuň üçin joşup gelen gazabyny ýatyryp, mylaýym sözlemäge çalyşdy. Nury aga, näme diýsene? Oba daýhanlarynda, baýlarda, ylaýta-da özüň ýaly adamda şäher söwdagärleriniňki ýaly hilegärlik ýoguny men bilýän. Nedir baýy kimiň tutanyny, näme üçin tutanyny men şu günüň özünde anyklaryn-da, günäsi bolmasa şo sekuntda boşatdyryn. Ýöne meň senden bir haýyştym bar. Sen şony maňa öz gardaşyň hökmünde halys ýürekden mälim et. Nuryň sesi örän hoşal çykdy. Janym bilen! Şujagaz zatlary meň öýüme ibermäge kim size maslahat berdi? Emma Nury dogry jogapdan gaça durdy. Aý, inim, öz bilýäniň türkmençilikdir-de. Nury aga dogry däl. Eýsem-de bolsa, hakykaty mälim etmäge Nuryň bogny ysmady. Aý, inim, berim gökden ýol ýasar diýlen nakyly özüň gowy bilýärsiň ahyry. Nury aga, näme diýsene. Öz beren wadaňa halys ýürekden amal etmeseň, menden ýagşylyk tamasyny etme. Men diňe kimiň size şeýle maslahat berenini bilmek isleýän. Aý, inim, diýip, Nury kör hytda-pytda urdy. Agalyýew iň soňunda dikarynlady. Nury aga, men saňa soňky gezek duýdurýan. Sen eger guýrugyňy göneltmeseň, Şu günüň özünde baryp, Nedirbaý bilen ýatakdaş bolarsyň. Nury köre gönlemekden başga çäre galmady. Aý, inim, men ýaly tünt adamy artykmaç gepledip nätjek. Dogrusyny aýtsam, tutýanam özüňiz, goýberýänem özüňiz, ýol salgy berýänem özüňiz ahyry. Anygrak aýt. Anyk aýtsam, o seň öz dostuň. Kim meň dostum? Myrat jan, gel ikimiz indi mönsüreşmäli-le. Nury aga diýende, Myradyň sesi ýene gazaply çykdy. Nuryň göwnüne bolmasa, çekgesine şarpyk bilen urlana döndi. Şonuň üçin ol çürt-kesik mälim etdi. Seň jana-jan dostuň Hojaguly. Hojaguly? Hawa, Nyýazgulyň ogly. Seň öz goýan neçelnigiň. Hojaguly? Hojaguly Nyýazgulyýew rewolýusiýanyň öňüsyra Tejendäki rus-türkmen mekdebini gutarypdy. Şol mekdebe garyp çagasy kabul edilmän, ondaky okaýanlaryň hemmesi arçynlaryň, söwdagärleriň, baýlaryň ogullarydygy Myrat Agalyýewe mälimdi. Şol mekdebi gutaranlaryň arasynda Gaýgysyz ýaly käbir mugallymyň progressiw terbiýesini alan ynsaply ýigidem ýok däldi. Ýöne weli olaryň köpüsi patyşa hökümetiniň olardan edýän talabyny kemsiz ödeýärdi. Myrat Agalyýewiň aňryşyna görä, Hojaguly Nyýazgulyýew şolaryň iň görnüklileriniň biridi. Onuň özi çepiksije bolsa-da, tumagy örän ýokarydy. Agalyýew eger ýalňyşmaýan bolsa, Hojaguly Tejende özünden belent adam bardyr öýtmeýärdi. Ol örän gopbamjady. Myrat Agalyýew ony ozal oňly tanamaýardy. O diňe Hojaguly uýezdnyý ispolkomda administratiw uprawleniýäniň naçalnigi bolandan soň ony synlap başlapdy. Hojaguly ýoldaşlykda, işde köplenç wagtda gaýyş ýaly mylaýym, mum ýaly ýumşak bolany üçin Myrat öňki pikirinden dänip, Hojaguly hakykatdan-da ýaman ýigit däl diýen karara gelýärdi. Şol çinownigiň duýdansyz içe girip, duýdurman dürtýäninden onuň habary ýokdy. Hakykatdan-da, oňa müňkür bolarlyk waka ýüze çykmaýardy. Ol özüni sowet häkimiýetiniň diregi höküminde görkezmäge çalyşýardy. Ýygnaklardaky gürrüňini diňlänler ony hakyky bolşewik diýip tanaýardylar. Myrat Agalyýew-de şo pikirdedi. Ýöne ol birnäçe gün şondan öň bolup geçen bir waka oň barasynda müňkürlik etmäge emele getiripdi. Bir gün duýdansyz ýerden oba ýaşululary ispolkom jaýyny ýary aýyna getirdi. Çal sakgally, ullakan telpekli adamlaryň ýüzünden bir hili gar ýagýardy. Olaryň aňyrdan gelişleri, özara hüňürdileri ullakan närazylyk duýdurýardy. Şol ýagdaý ýönekeý bir adamyň kinesi däl-de, ilatyň närazylygyny habar berýärdi. Şol ýagdaý ispolkom işgärleri üçin hakykatdan-da geňdi. Olaryň ekabyry bolan uzyn ak sakgally, burny düwünli epeý bir adam, habar soralmagyna mähetdel içiniň posuny döküp başlady. Biziň näme üçin sürlenişip gelenimiz sizi elbetde geň galdyrýandyr. Sebäpsiz çöp başynyň gymyldamaýany bolsa siziň özüňize mälimdir. Şonuň üçin bizi geňirgenmäge hajat ýok. Ýaşuly töweregine hyrydar garandan soň dowam etdi. Ilatyň sowet häkimiýetine baş egýäni, başardygyndan ony goldamaga çalyşýany, salgydy öz möhletinde tölemek aladasyny edýäni hiç kime gizlin däl. Sowet häkimiýeti üçin ilat hiç bir kynlykdan gaýdanok. Ýöne weli siz, Ol Agaly Hokany barmagyny çommaltdy. Siz! Ilat bilen Sowetiň arasyny bozmaga, olary bir-birinden daşlaşdyrmaga çalyşýaňyz. Gojanyň gidişi gaty bolany üçin, Myrat elindäki galem bilen suw çüýşesini jyňňyrdadyp, onuň sözüni kesdi, Agam aýyplaşma. Men saňa bir zat duýdurmaga mejbur. Sen öňi bilen-ä nirde oturanyňy unutma. Bu ýer bazar däl. Onsoňam, agzyňdan çykýan sözi akylyňdan biraz durlabrak geçir. Sen öz gazabyňa bäs gelmän, sowet işgärleriniň hemmesini bir aýakdan sürme-de, kimde garazyň bolsa anyklap aýt. Ylaýta-da meň senden haýyşdym. Sen özüňi haý-howaýy nazara urma-da, düşünikliräk sözle. Agam aýyplaşma. Men saňa bir zat duýdurmaga mejbur. Sen öňi bilen-ä nirde oturanyňy unutma. Bu ýer bazar däl. Onsoňam agzyňdan çykýan sözi akylyňdan biraz durlabrak geçir. Sen öz gazabyňa bäs gelmän, sowet işgärleriniň hemmesini bir aýakdan sürme-de, kimde garazyň bolsa anyklap aýt. Ylaýta-da meň senden haýyşdym, sen özüňi haý-howaýy nazaralgy urma-da, düşünikräk sözle. Şo pursatda üç-dört ýerden çasly ses çykdy. Siz käbir bendäniň aýalyny azdyryp, görnetin pagyşalyga ýüz urýarsyňyz. Siziň pylan öýe goýun iber, un iberiňiz köpelýär. Siz özüňizi ak guş hasap edip özgäni aýypla laýyna batyrýaňyz. Siz aýagyňyz ýer tutmagyna mähetdel, din-şerigaty basgylap başlaýaňyz. Siz eger öz päliňizden gaýtmasaňyz biz gaýgysyz arz etmäge gitjek. Iliň abraýly adamlarynyň aç-açan garşylygy. Talap ediji gopguny hakykatdan-da howpludy. Sowet häkimiýetiniň duşmany onsuz az däldi. Obany çalasyn sowetleşdirmegiň ýerine, ony bir söý bilen bezdirmek has-da aýylgançdy. Üýşüp gelen adamlar Tejen işgärlerini, ylaýta-da ispolkom başlygyny görnetin aýyplaýardylar. Ýöne welin ýüklenýän aýyp entek anyk däldi. Olaň garşysyny almasaň, has öteräk gitmekleri mümkindi. Heniz çylşyrymly tejribäni başyndan geçirmedik Myrat Agalyýew üçin şo ýagdaý örän eýmençdi. Ol neden aljyraňňylyga ýüz urupdy. Emma şo sekuntda Atabaýewiň sözüň hak bolup, yzynda hapaň baryny duýmasaň, sen hiç wagtda müzzermegin diýen tabşyrygyny ýadyna salyp, ýaşululaň howuny almagy ýüregine düwdi. Ol ýönekeý gygyrman, stoly gazap bir ýumruklanda, çüýşelerden döwük jyňňyrdy emele geldi. Adamlar bolsa dumuldugyça tüwdürildi. Şondan Agalyýewiň sesi häkimiýetli çykdy. Bu nähili gopgun? Bu nähili baş-başdaklyk? Türkmençilik döwrüň uzak yzda galanyndan siziň näme habaryňyz ýokmy? Aýny bolmasa, agzyňyzy açaňyz, siz, siz diýip gygyrýaňyz. Siz sözüniň uýezdiň işgärleriň hemmesini öz içine alýany size näme gizlinmi? Kimde garamatyňyz bolsa, adyny tutup aýdyň diýip, men size näme duýdurmadymmy? Siz uýezd ispolkomyny hem onuň başlygyny kim hasap edýäňiz? Ýaşululyň üstünden suw sepilene döndi. Otagyň içine dym-dyrslyk gaplap aldy. Hatda käbiriniň içini hümledýän hassyllysam eşidildi. Hälden siz diýip, sesine bat berýänler ýüzlerini aşak saldylar. Agalyýew diňe şondan soň mylaýym sözledi. Hormatly ýaşulular! Ot ýanmasa, tüsse çykmaýany biziň hemmämize aýan. Sizi bir zat gozgalaňa salmadyk bolsa, elbetde, şeýle herekete ýüz urmazdyňyz. Gelipsiňiz, taň edipsiňiz. Biziň ýalňyşymyzy, ýetmezimizi görkezseňiz, biz oňa halys ýürekden minnetdar bolarys. Biz siziň bilen bir adam. Biziň ünsümiz, aladamyz, ähli pikirimiz diňe siziň üçin, halk üçin. Oňa görä edara işgärlerine kimiň, öňi bilen bolsa, meniň näme aýybym bolsa, hiç zatdan çekinmän, pert-pert mälim etmegiňizi men haýyş edýän. Hälki burny düwünli gyzma ýaşuly bu sapar salyhatly sözledi. Inim, Myrat, biz seň diňe adyň bilen aşna. Biz hut seň özüňe çigit ýalyjagam gara ýöňkämzok. Seni şu ýerde oturdan Gaýgysyz diýip eşidýäs. Gaýgysyz Atabaý diýilýän adam iş başarmajak ýa halk işine kast etjek adamyny uly emelde goýjagyna biz ynanamzok. Ýöne inim gaty görme. Düýäň ulusy taýa giren akylyna görä, Biz öz nagaramyzy seň üstüňe dökmeli bolýas. Ýaňky aýdylyşy ýaly, işgärleriň arasynda pagyşalyk, äsgermezlik diýen ýaly zatlara ýygy-ýygydan uçraýas. Namysym köýenden imanym köýsün diýen halk namysynyň parçalanmagyna dözenok. Hawa, biziň häzirki üýşüp gelmegimiziň bolsa başga sebäbi bar. O nähili sebäp? Hökümet işine-de, dawa-jenjele-de, hiç bir gürrüňe-de goşulmaýan, halkyň iň gowy gören adamsy Hakberdi ahuny öýe basypdyrlar. Kim ony basan? Kimdigini bilýän bolsam, men ony aç-açan aýdaýmajakmy? Men eger ýalňyşýan bolmasam, ýoldaş başlyk, şo çäre hiç kimiň peýdasyna däl. Meň aňlyşyma görä, şo çäre sap bir işgäriň işi däl-de, ýüzüne perde çekip, hökümet işine ýerleşen bir elhenjiň işi. Şeýle çäre, ýagny halkyň iň gowy görýän adamsyny, onda-da bigünä adamyny türmä basmak ilatda sowet häkimiýetine garşy ullakan närazylyk döredýär. Şol närazylygy size mälim etmek bolsa biz ýaşululaň borjumyz. Inim Myrat, sen belki aýyply dälsiň, ýöne ilat işine jogapkär bolanyň üçin biz diňe seň ýakaňdan ilmeli bolýas. Akberdi ahunyň türmä batyranyny edara işgärleriniň hiç biri bilmedi. Diňe türme naçalnigi şol işiň administratiw çäredigini mälim etdi. Administratiw çäre bolsa, administratiw uprawleniýäniň naçalnigi Hojaguly Nyýazgulyýewiň işi bolmalydy. Hojaguly şol üýşmekde ýokdy. Akberdi ahuny ýaşulular özleri bilen alyp gidenlerinden soň, Agalyýew Nyýazgulyýew bilen ikiçäk sözleşdi. Ýoldaş Hojaguly. Akberdi ahunyň tutulmagynda seň habaryň barmy? Sorag çynlakaýdy. Ahunyň kimiň buýrugyna görä tutulanynyň gizlin galmanam mälimdi. Şonuň üçin Nyýazgulyýewe gönsüne gelmekden başga çäre ýokdy. Hawa, ýoldaş başlyk, o meň buýrugyma görä basyldy. Sebäp näme? Ol sowet häkimiýetine garşy wagyz-nesihat ýöredipdir. Ol administrasiw uprawleniýäniň işi däl ahyry. Eýsem kimiňki? Prokuroryň, suduň işi. Bä, naçalnik bolup, bir günäkäri, ýagny görnetin sowet duşmanynyň birini basmaga-da güýjüm ýetmejek bolsa, men-ä onda bilmedim-aýt. Näme diýsene, ýoldaş Nyýazgulyýew. Öňi bilen-ä, administrasiw uprawleniýe naçalniginiň adam basmaga haky ýok. Onsoňam, Ispolkom bilenem araňyzda ýeke diwar bar. Soňky aýdanyň dogry. Öňki näme üçin dogry däl? Bilmedim, belkem dogrudyr. Bütin obany aýak üstüne galdyran şeýle çäre häzirki günde gör nähili zyýan getirýär. Hojaguly özüni mönüge saldy. Beh, walla, men ýalňyş aýdymmykam? Ýöne ol ýalňyşma däldi. Sowet kanunyna garşy göz-görtele garşy hereket edipsiň. Şu günki üýşen adamlaryň agyzlaryndan çykýan sözleri bir eşiden bolsaňdyň. Hojagulyň başlyk bilen gygyryşmak niýeti, şonlukda ispolkom işgärleriniň arasynda agzalalyk döretmek umydy bardy. Emma başlygyň sowet kanunyna garşy hereket diýmegi oň sussuny basdy. Şonuň üçin ol şelaýynlyga ýüz urdy. Indikile maslahatlyja ýöräýeris, ýoldaş başlyk. Agalyýewiň aňlaýşyna görä, Hojagulynyň müzzermegi aýbyny boýun almagyň alamaty bolup göründi. Oňa görä-de, bolup geçen bir ýalňyşlyk üçin çäre görmegi Agalyýew artykmaç hasap etdi. Ýöne weli diňe bir ýalňyşlyk däldi. Aýrylmak bahanasy bilen gelen bir gelni öýünde saklaýany, bozgaklar bilen meýlis guraýanyna gulagyny ilipdi. Eýsem-de bolsa, anyk takygyna ýetmän şu meseläň üstüni açmagy makul bilmedi. Häzir bolsa Hojaguly Nyýazgulyýewiň hilesi gyrmançanyň jaýrygyndan somalyp galan sokarrak ýaly aç-açan görnüp durdy. Agalyýew administratiw uprawleniýäniň naçalnigi baradaky pikirini öz ýanynda saklady. Häzir oňa öz üstüne abanyp duran para barada çäre görmek zerurdy. Ol uzak oýdan soň, odun bilen goýuny yzyna gaýtarman, şäher keselhanasyna bakan ugratdy. Keselhana şeýle kömek hakykatdan-da zerurdy. Aýagy gapanly demir çeýneýän möjegi bolsa Nury köre sylag berdi. Nedir baý türmeden boşatdyrdym hasap eden Nury körüň keýpi sazlandy-da, öz guwanjyny mälim etdi. Möjegiň hamy üçin maňa-da baý agadan iki sanyjak goýun geler. 25-nji bap. Ýassyk astyndaky ýylan. Häzirki döwür örän çylşyrymly bolany üçin, daýhanlary ynjytmazlyga, juda gözedürtme bolaýmasa, ruhanylara ezýet bermezlige, hatda baýlar bilenem wagtlaýynça oňat aragatnaşykda bolmaga Türk SIK-iň we Halk Komissarlar Sowetiniň berk tabşyrygy bardy. Şo barada ylaýta-da hut Atabaýewiň özi ispolkom başlygy Agalyýewe nygtap aýdypdy. Häzirki günde örän çeýe bolmasaň, öz başyňam howp astynda galmagy mümkindir diýipdi. Şonuň üçinem halky sowet häkimiýetine gapma-garşy goýmaga çalyşýan Hojaguly Nyýazgulyýewe berk çäre görmek zerurdy. Ony öňki gezek sypdyranda-da Agalyýew häzir ökünýärdi. Agalyýewiň pikiri ony günübirin basyp, işini suda geçirmekdedi. Ispolkom başlygy günäsiz ahuny boşadyp, ondan uzur ötünmäge ýetişse-de, Hojagulyň işine garamak üçin ispolkom ýygnagyny çagyrmaga ýetişmändi. Onuň öz işini barlamak barada ýokardan komissiýa gelipdi. Akberdi ahunyň tutulmagy barada öz işini çig galdyran Hojaguly Nyýazgulyýewiň nobatdaky guran işi örän näzikdi. Ol Nedir baýyň tutulmagyny bütinleýin Agalyýewiň üstüne ýükläpdi. Ony tutup gelen milisioneriň kimdigi mälim bolmandy. Diňe onuň Agalyýewiň hökümine görä diýen sözüni türme naçalnigi tassyklapdy. Naçalnik ispolkom başlygynyň ýönekeý bir sözi meň üçin milisiýa höküminden-de güýçlüräk diýip özüni aklamaga tutunypdy. Olaň ikisi-de Nyýazgulyýewiň adamsydy. Ispolkom başlygy Agalyýewiň kanundan daşary iş edýäni, jübüsi sallamrak bigünä baýy basyp, ölçegsiz para bilen boşadýany, ähli karary diňe öz bähbidine görä çözýäni, netijede halky sowetden daşlaşdyrýany barada dumly-duşda arzalar gidipdi. Komissiýa şol arzalary derňemek üçin gelipdi. Ispolkom başlygynyň garşysyndaky stolda iki sany adam otyrdy. Olaryň biri kirpikleri selçeň gyzgylt gözleri pensneli, boýuny alabeder galstukly, melemtil kostýumly sypaýy geýnen tibit adamdy. Ol öz adyny Dawid Zaharowiç diýip atlandyrypdy. Beýlekisi syrylan takyr kellesine jam mörügi gyşyk geýen, egni mawumtyl kitelli, bili ýasy kemerli, Kornel galipeý jalbarly, aýak ädikli daýaw epeý bir ýigitdi. Onuň adyna Çerkez Çary diýýärdiler. Agalyýewiň aňryşyna görä, Dawid Zaharowiç köne dükançy ýa-da prikazçik bolmalydy. Ol öz eliniň aýasy bilen diňe öz portfelini däl, stoluň üstünem sypalaýardy. Çaky onuň elleri matany ýa-da tikrig geýimleri tämizlemäge adatlanan bolara çemelidi. Çerkez Çary bolsa köne jigitlerden kiçiräk ofisere çalym edýärdi. Ol rus dilini sakynman geplese-de, äri sözleri bozuk aýdýany şony tassyklaýardy. Dawid Zaharowiç derrew derňewe başlaman, uýezdiň umumy ýagdaýy barada sözleşýärdi. Ony esasan ilatyň sowetden razylygy ýa-da närazylygy gyzyklandyrýardy. Depderçesine bir zatlar belleýärdi, Kaka, Mäne, Çäçe hem, Saragt araçäkleri hem şolardan gelip geçýänler barada gürrüň gozgaýardy. Haýsy serhediň böwşeňräkdigini bilmäge ymtylýana çalym edýärdi. Onuň ýoldaşy Çerkez Çarynyň aňlaýşyna görä, şol peýdasyz gürrüň örän uzaga çekere çemelidi. Şonuň üçin ol şo gürrüňi gysgaltmaga çalyşdy. Dawid Zaharowiç, gürrüň süýji gür onuň samynça ýok güýji. Meň aňlaýşyma görä, işe päsgel berýä. Ispolkom başlygynyň işem men-ä özüne ýeterlikmikä öýdýän. Şoň üçin maksada tizräk geçäýsek neneň bolarka? Dawid Zaharowiçiň Penisnesiniň üstaşyry garamagynda närazylyk alamaty görünse-de, sypaýyçylygy goldan bermezlik üçinmi ýa başga bir niýet bilen, onuň teklibini makullady. Dogry aýdýaňyz, Çerkez Çaryýewiç. Arzalar hut Agalyýewiň öz üstünden bolsa-da, Dawid Zaharowiç ony dikarinlap aýtman, ispolkom işgärleriniň üstünden arza baryny mälim etdi. Emma arzanyň näçedigini, kim ýazanyny, näme baralarda ýazylanyny aýtmady. Ol portfelini açyp arzalarmy ýa başga bir zatmy agtarýan wagtynda Nedir baýyň tutulyşy barada hemaýyn gürrüň gozgady. Birdenkä bolsa başlyga çiňerilip, Siz şu wakany nähili hasap edýäňiz diýip sorady. Sorag elbetde gömelteýdi. Agalyýewiň aňlaýşyna görä, Dawid Zaharowiç şol soragy gürrüňdeşini biraz aljyratmak niýet bilen beripdi. Emma Agalyýew hiç bir Ýeserligi özüne aldyrman, hakykaty gizlemän, öz düşünişini olara mälim etdi. Biz entek o wakany derňäp ýetişemzok. Näme üçin? Şo waka bize diňe dek düýnüň özünde mälim boldy. Geň ýagdaý. Näme üçin geň? Oblastda üç-dört gün mundan ozal habar ýetende, siz öz aýagyňyzyň astyndaky wakany diňe düýn aňlaýarsyňyz. Size has geň galarlyk başga bir ýagdaý bar. O nähili ýagdaý? Biz entek Nedirbaýy tutduranyň kimdiginem anyk aňlap bilemzok. Al gerek bolsa. Dawid Zaharowiç temegine ýel berip, gözlerini süzüp garady. Eýsem siz öz öýüňizdäki pişik bilen syçanyň galdyrbys oýnaýanyndanam habarsyz-ow. Dawid Zaharowiçiň igenji, ylaýta-da ýaňsa almagy ispolkom başlygyna ýaramady. Şonuň üçin onuň sesi ynjyly çykdy. Şo waka-ha şeýle ýagdaýda. Siz oňa nähili isleseňiz şeýle düşüniň. Myrat Agalyýewiç, bagyşlaň, men sizi ynjytmak islämok. Agalyýew ilki başdan özüni ýeserlige salýan adamyň towuny biraz almak isledi. Dawid Zaharyç, mende-de galdyr-basdyr gürrüň ýok. Sadalyk örän gowy zat. Hawa, Myrat Agalyýewiç, siz maňa şo waka nähili garaýanyňyzy mälim etmediňiz. Şo waka örän aýylganç. Meň aýtmakçy bolýanym, günälimi, günäsizmi, bir baýyň bäş-üç günde türmede ýatmagy däl. Şo iş zerarly halkyň sowetden ürküp başlamagy. Men şol işde duşman goly bardyr diýip düşünýän. Ine bir söz dogry. Dawid Zaharyçyň özüni alyp barşy Çerkez Çara ýaramadyk bolar çemeli. Şoň üçin ol oňa, Eýsem, nämesi dogry däl diýip çynlakaý sowal berdi. Çaryýewiň sesiniň äheňi özüne ýaramadyk Dawid Zaharowiç öz ýoldaşyna bakan ýüzlendi. Çerkez Çaryýewiç, meseläni änigine-şänigine çenli. aňlamak biziň borjumyz ahyry. O dogry, ýöne weli düşünikli bir zady çeýnäp, jijjigini çykarmagyň nämä geregi bar? Şu oturanlaryň arasynda keseki adam bolman, hemmämiz sowet adamsy ahyryn. Çerkez Çaryýewiç, meniň usulyma, stilime siz razy bolmasaňyz, gürrüňi siz özüňiz alyp baryň. Ýok, başlyk siz. Onda maňa mümkinçilik bermegiňizi haýyş edýän. Çerkez Çary kellesiniň gyzgynyna ýerinden galanynam duýman galdy. Çerkez Çary kellesiniň gyzgynyna ýerinden galanynam duýman galdy. Sözlände bolsa sesi zarply çykdy. Dawid Zaharyç, menem öz kelläme saman dykamok. Siz bagyşlaň. Men düşünjäni oblispolkomda-da, obkomda-da çekinmän aýdyp bilýän. Meni şu ýerde türkmençilige ýa milletçilige ýüz urýandyr, Agalyýewi goldamak isleýändir diýen oý siziň göwnüňize gelmesin. Sowet häkimiýetine garşy bolan türkmene-de men alty oky birden tabşyryp bilýän. Ol öz gapdalyndaky nagany eline ýetirenini duýman galdy. Ara bir salym iýmsel alyp düşdi. Agalyýew öz ýanyndan bular nähili derňewçi diýip oýlandy. Dawid Zaharyç öz ýanyndan Çerkez Çarynyň özüni alyp barşyny oblastda mälim etmelimi ýa derňewden el çekip, yzyna gaýdybermelimi? Ýok, ýok, o bolmaz. Men hökman iki ýere hasap bermeli ahyryn. Göreji burnundan aňyrsyny seljermeýän Çerkez Çara akyl öwretmegi belki Hojagula ümlemeli bolar diýen karara geldi. Çerkez Çary bolsa hiç bir zat oýlanman, ýüzüni ýokary tutup otagyň içinde gezim edýärdi. Dawid Saharowiç iň soňunda oslagsyz basan ümsümligi aradan götermek öz borjum diýip düşündi. Öňi bilen bolsa Çerkez Çaryň şähdini açmagy derwaýys bildi. Hormatly Çerkez Çaryç, meň gylygyma siz belet dälsiňiz. Men gyzmarakdyryn. Çendan öteräk gidäýmämem bardyr. Şonuň ýaly pursatda meniň jylawymdan çekmegi men sizden dostlarça haýyş edýän. Şo söz ýerinde oturan Çerkeze kem ýaramaz. Dawid Zaharyç, gany gyzgynlyk mende-de az geler ýaly däl. Sizem meniň gatyrgananymy gaty görmäň, gürrüňi dowam ediň. Baýy kim tutdurany Çerkeze mälim bolmasa-da, Dawid Zaharowiçe kemsiz mälim bolany üçin, ol şo barada sowal bermän günäni Agalyýewiň üstüne agdarmaga çalyşdy. Hormatly Myrat Agalyýewiç, baýyň tutulmagyndan syýasy äňden başga belki-de ykdysady bir bähbit aralandyr. Belki siz sowalyňyzy biraz anyklarsyňyz. Belki-de barjamly baýy biraz sagylmak islenendir. Mümkindir. Şo barada size mälim zat ýokmy? Bar, diýip, Myrat Agalyýew Nury Körli wakany gürrüň berdi. Siz o zatlary yzyna dolandyrdyňyzmy? Ýok, keselhana iberdik. Keselhana? Şübhäňiz bolsa, belki, şaýatlar bilen tassyklamak zerurdyr. Ýok, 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 diýmeli, Myrat Agalyýewiç, Nedir baýyň tutulmagynda siziň eliňiz ýok. Bu näme diýen söz? Myrat Agalyýewiç, bagyşlaň, gizlemäge hajat ýok. Haýpam bolsa, şol arzalarda sizi aýyplaýarlar. Şeýle dälmi, Çerkez Çaryýewiç? Şeýle. Arza ýazýanlar kimler? Bagyşlaň, olaň atlaryny mälim etmäge biziň hakymyz ýok. Dawid Zaharyç, arzalar baryny, şolarda-da men aýyplananyny açyk aýdanyňyza sag boluň. Ýöne weli, men derňişiňiz ýaly, şo arzalaryň eýelerinem derňemegi, netijede kim günäkär bolsa jogapkärçilige çekmegiňizi men sizden talap edýän. Talap? Hawa, talap etmek elbetde mümkin, ýöne weli, Çaryýew ara düşdi, ýeri siziň weliňiz näme? Agalyýewiň talap etmäge haky bar ahyryn. Eýsem-de bolsa, arzaçyny günäkärlige çekmek biziň işimiz däl. Näme üçin? Kanun şeýle, dogry däl. Agalyýew öz talabyny ykjamlady. Nedir baý tutduran kim bolsa, arzaly ýazdyran-da şodur. Men eger hata gidýän bolmasam, men eger hata gidýän bolmasam, şu iş diňe meň däl-de, sowet duşmanynyň işidir. Oňa görä, arzaçylaryň kimlerdigini paş edip, olary meniň bilen, ýene kim aýyplaýan bolsa şonuň bilen ýüzbe-ýüz edip, şu ýeriň özünde anyklamagyňyzy men ispolkom adyndan talap edýän. Onda biz ýokardan soramaly bolarys-da. Çerkez oňa çalasyn jogap gaýtardy. Ýokary biz özümiz. Kimiň düşünmeýän sowaly bolsa, goý bizden sorasyn. Hany, al arzalary bärik. Dawid Zaharowiçiň ikirjiňlenmegine garaman, Çerkez onuň portfeline ýapyşyp bir topar kagyz çekip aldy-da, birin-birin çalasyn garady. Aý, walla, şu arzalardan başam çykar ýaly däl. Anha birine gol goýan Doýdukdurdy. Adresem ýok. Doýdukdurdy? Men henize çenli eşiden adam däl. Anha barda-da golam ýok. Muny bolsa okar ýalam däl. Ine, ýene biri gol goýupdyr. Satlyk molla. Adres, Juwazlyň köwi. Satlyk molla? Tejende Satlyk molla diýen adam ýokdur. Juwazlyň köwünde bolsa diňe şagal uwlaýar. Çerkez Çary arzarly portfeli patrady urdy. Şu har-hamirler üçin biz sap adamyň, sowet adamsynyň, jogapkär işçiniň başyny agyrdýas. Biziň şu derňewimiz sowet işine peýda däl. Protokolda biz, şu arzalaryň hemmesi bil-külli töhmet. Indiden soň şeýle arzalara ýol bermeli däl diýip ýazmaly. Dogrumy? Dogry bolsa biz öz işimizi gutardyk hasap edýäs. Ispolkom başlygy Myrat Agalyýewi edil şol çagda Halk komissarlar sowetiniň başlygy Atabaýew prýamoý prowoda çagyrdy. Myradyň göwnüne gelşiniň çepbesine Gaýgysyzyň sözüniň äheňi gowy däldi. Ol saglyk-amanlygy hem oňly soraşman, öz sözüni oslamazdan awulyk çykmagy gör nähili ýaman zat diýip gygyryp başlady. Men seni hakyky sada ýigit, çynlakaý kommunist hasap edýärdim. Sen meniň ynanjymy ödemediň. Onuň çaky gazaby joşan bola çemeldi. Agalyýewe sözlemäge, jogap gaýtarmaga mümkinçilik bermedi. Çaky dürli arzalar oňa-da baryp ýeten bola çemeli. Ol birdenkä, Seň ekläp bilmeýäniň näme? Harjylygyň ýetmeýän bolsa maňa habar beräýseň bolmaýarmy diýip igendi. Myrat oňa, Mende sowuk-salalyk belki körlügem bolsa bolandyr. Emma Senem aldanypsyň diýmäge-de ýetişmedi. Gaýgysyň sözi has zarply çykdy. Aşgabat seni işiňden aýryp, özüňi suda bermegi talap edýär. Derňew üçin ýörite men özüm barjak. Guşgunyňy berk guşa. Gürrüň tapba kesildi. Myrat Agalyýewiň keýpi has-da bozuldy. Ol iki ýanlaýyn şelpeli şapbat aldy. Adamynyň ýatsa-tursa huşuna gelmeýän zatlar başyna-da gelip biljek eken. Hawa-da, oslagsyz çagda. Günüň öňüni buludam alyp bilýär. Agyr oý Agalyýewi bir salym doňdurdy. Bir başa şeýle musallat näme üçin? Meň näme etmişim bar? Men kime kast edipdirin? Kimiň hakyny iýipdirin? Kimiň namysyna degipdirin? Ýoldan azdyrypmydyryn? Interwensiýa razwedkasynyň aldygyna gidipmidirin? Ýa-da halk bähbidini nazarda tutup, janymy orta goýanym üçinmi? Dürli reňkli elkençleriň seňrigine kakanym üçinmi? Ýagşy, Aşgabat meni oňly tanamaýan eken. Gaýgysyz näme bolupdyr? Agalyýew şeýle haramzadalyga ýüz urandyr diýip ol hakykatdanam ynanaýdymyka? Onuň şo ynanjaňlygynyň ony çendan heläk edýän ýeri ýok däl ahyry. Hawa-da, bir müýnsüz gözel bolmaýşy ýaly, onda-da yňdarmalyk näçe diýseň bar. Şol yňdarmalyk zerarly onuň öte gidýän ýeri-de ýok däl. Daýhanlaryň gürrüňine gulak asyp, derňemän, tintemän serhet naçalnigini wagonyň tamburyna basyp alyp gitmek, heý akylasy geljek zatmy? Onuň şol yňdarmalygy zerarly, Agalyýewiň-de ykbalynyň şoňka meňzemegi geň zat däl. Aýby näme? Hakykat üçin gurban bolýanyň men ilkinjisi däl ahyry. Meniň ýalňyşym, ýetmezim elbetde ýok däldir. Ýöne weli hyýanat diýen zatdan meň aram uzak. Atabaýew bilen bolan gürrüň netijesini Agalyýew olara mälim etdi. Emma onuň ýüzüniň salykdygyny gören Dawid Zaharowiç netijäni derrew aňlady. Agalyýewiň özi gürrüň bermänsoň, Çerkez Çary-da oňa sowal bermegi makul bilmedi. Agalyýew uludan demini alandan soň, öňki gürrüňini täzeden başlady. Siz gutaran bolsaňyz, Çerkez Çary, men gutaramok. Näme gürrüň boldy, hany ony aýt, eşideli. Nedir baýyň basylmagynda, para-peşgeş alynmagynda, şäherdäki ýüze çykýan pyssy-pujurlyklaryň barynda men bir adamyny, ispolkom işgärleriniň birini jogapkärçilige çekmekçi bolýan. Kim aýdy ol? Biz barymyz bir maksada eýerýän adamlar. Şonuň üçin ony gizlemäge hajat ýok. Oňa Hojaguly Nyýazgulyýew diýerler. Dawid Zaharowiç oturar ýerini iňňe dürtülen ýaly zöwwe ýerinde galanyny, penisnesine elini alanyny duýman galdy. Başgalar syzmadyk bolsalar-da, onuň endamynda garynja ýörän ýaly bir hili tikeneklik emele gelipdi. Şonuň üçin onuň sesi bir hili nähoşuňky ýaly çykdy. Administrasiýa uprawleniýäniň naçalnigi Nyýazgulyýew? Hawa. Bä-bä. Men näme eşidýän? Ýok, ýok, o bolup bilmez. Siz belki ýalňyşýansyňyz. Şu agşam ispolkom ýygnagyny çagyrjak. Meň ýalňyşyp-ýalňyşmaýanymy siz şonda bilersiňiz. Şo ýygnaga siziň hem goşulmagyňyzy men sizden haýyş edýän. Çerkez çary haýran galdy. Hojaguly diýýäniň şol takyr kellä çalym edýän gupbam jigit dämi? Şol. Heý, sypatyň gursun. Çermek biti ýaly haramzada. Çerkez ýumrugyny düweni duýman galdy. Şol aýdýany hakykatdan-da dogry bolsa, interwensiýaň guýrugy bolan doňuzy halk köpçüligiň öňünde atmak gerek. Dawid Zaharowiç ysytma tutan ýaly, bir hili galpyldady. Sözlände sesi sandyrap çykdy. Ýoldaşlar, men özümi ertirden bäri bir hili ysgynsyz ýaly duýýardym. Häzir bolsa endam tikenekleýär. Gyzdyrma bolar çemeli. Ol mende graždanlyk söweşinde ýatym zeýinden galan miras. Men häziriň özünde goşa aspirin ýuwdup, mazaly derlemesem, agşamky ýygnaga gelip bilerin öýdemok, meni bagyşlaň. Portfelini gyssanmaç gujaklan Dawid Zaharowiç topbak arzalaryny galdyranyna syzman, gazanaklap çykyp gitdi. Çerkez oň yzyndan baş ümläp, Agalyýewe göz gypdy. Hoşuňa gelýärmi? Dogrudanam adamyny ilki görüňde tanamak kyn. Meňem ony ilki görşüm göri, meň-ä ondan göwnüm suwşanok. Bu adam ýa-ha adatdan daşary ýeser, ýa-da bir zadyň üstüni örtmek niýeti bilen özüni ýeserlige salýar. Meň göwnüme bolmasa, öz aramyz göli, şu adamam siziň Hojagulyňyzdan gowudyr öýdemok. Hojagulyň ady tutulan badyna ysytmalamagynyň özem bir tüýsli. Herhalda ägä bolmaly. Ana bardyň üstünden. Men onda sähel bir galdyr-basdyrlyk baryny syzaýsam, seňrigini edil kül ederin. Çerkez, agşamky ýygnaga goşulmagyňy ýene bir gezek haýyş edýän. Hökman. Olaň aýrylyşany edaralarda iş gutaran wagtydy. Emma agşamky ýygnaga Hojaguly Nyýazgulyýew gelmedi. Ony iş gutaransoň hiç ýerde gören-eşiden-de bolmady. Onuň öýüne adam iberilmekçi bolup durka, birden Bir ýan dulugyny sarap entäp gelen Dawid Zaharowiç aljyraňňylyk bilen aglamjyrap habar gatdy. Aý gitdi, dat gitdi! Oturanda bir hili geň galdylar. Agalyýew aýak üstüne galyp, janygyp sorady, Kim gitdi? Şo gitdi! Wah, ýetseňiz yzyndan! Kim şol? Halk duşmany, duşman! Administrasiýa uprawleniýanyň naçalnigi Hojaguly Nyýazgulyýewmi? Hawa, hawa! Nirä gitdi? Başyny alyp gitdi. Goýbermejek bolup ýapyşdym weli, dişimiň birini owradyp, owurdym, ýumruk ýaly çişirip gitdi. Agalyýew milisiýa naçalnigine gözümläp, ýere giren bolsa-da çekip çykarmaly diýen buýruk berdi-de, soragy dowam etdi. Dawid Zaharowiç, siz onuň ýanynda näme işläp ýördüňiz? Wah, men akmak bolsam nätjek. Siziň hälki müňkürligiňizi osmakladyp bileýin diýen niýet bilen bardym. Barsam oň öwzaýy örän bozuk eken. Ol öz syrynyň üstüniň açylanyny bilen bolara çemeli. Ýüzüniň. Gyzyllygy, gözleriniň nirä seredýäni mälim bolmaýan symgyrtlygy ýarym litruny meňzeýärdi. Maňa-da bir doly stakan hödürläp iç diýip gygyrdy. Hökümine emel ýetmezlige çäräm galmady, içdim. Ýeri onsoň? Ondan soň halk duşmany çöle bakan ökje göterdi. Dawid Zaharowiçiň haýýarlygyna Çerkeziň pisindi oturmady. Çerkeziň göwnüne bolmasa, onuň aýdýan sözleriniň bary kiçi dilinden bärden çykýardy. Sargyň kenaryndan Gan ýoky ýa sypjyrylan ýeri bolmany üçin, owurdynda çiş bardy meňzemeýärdi. Şoň üçin Çerkez şony barlamak küýüne düşdi. Gadyr Dawid Zaharyç, kintlewiňiz azyp owurdyňyz simläp sizi heläkläýmese-de biridir. Haýp, müňlerçe haýp. Hany siz bärräk duruň, men bir synlap göreýin diýip elini uzatdy. Dawid Zaharowiç çarbaýlyga salyp gygyrdy. Dat azar ber bägör, ozalam zordan çydaýan. Çerkeziň şo sekuntda sarga ýeten ýeri ony çalasyn sypyryp aldy. Dawid Zaharowiçiň owurdynda çiş-de ýokdy, ýelgin-de. Çerkeziň gurply penjesi ony iki durundan gysanda agyzy hatap ýaly açyldy. Dawid Zaharowiçiň gyzyl 30 ikisiniň hemmesi bitewidi. Çerkeziň onuň owurdyna gezän ýumrugyny gapdalyndan tutmadyk bolsalar, Dawid Zaharowiç togalanyp gidýärdi. Şol wagtda bolsa, bir gelin içeri kürsäp girdi. Onuň bütin görnüşi aljyraňňylygy bilen habar berýärdi. Başynda pürünjegi ýokdy. Ýaşmagy aşak syrylgydy. Uludan gelen ýaly, haşlap dem alýardy. Zülpleri dagynykdy. Ýüzi ýuwusgadan gorkan gaçalym edýärdi. Howply gözleri bir zadyny ýitiren ýaly alakjaýardy. Ol ellerini sandyradyp, agyly aljyraňňy gepledi. Me-men, men size habara geldim. Agalyýew ony öz golunda oturdyp, bir käse suw berdi. Ýaş gelin suw içenden soň özüni biraz rastlap söz urmakçy boldy. Meň bu ýerde görünmegim utanç ahyry, aýyp ahyry. Ol öz sözüni kesip, hamsykjak boldy. Agalyýew oňa göwünlik berdi. Sen gelin ýygrylma-da, hiç bir zatdan çekinme-de arkaýyn sözläber. Şu ýerde oturan adamlaryň hemmesi seň aýtjak sözüňe mätäç, aýdyber. Men, men bir bagtygara bolmasam, şeýle çoçgara çolaşarmydym? Şeýle wejeralygyň şaýady bolarmydym? Bogaz dolan gelniň gözlerinden boýur-boýur ýaş togulandy. Boş käsäni çalasyn dodagyna ýetirdi. Ýene bir käse suw içip, sesini çykarman silkinip aglady. Şol gelniň ökünjiniň, gaýgysynyň ýeterlikdigi aç-açan görnüp durdy. Oňa häzir söz aýtsaň, belki horkullap aglajakdy. Şonuň üçin az salym dymmakdan başga çäre ýokdy. Ol iň soňunda üzük-ýoluk söze başlady. Ütülip ölmüş. Äriňden aýraýyn. Seni men özüm alaýyn diýip, Allap alyp gaýtdy. Geleli günüm bolsa tussaga dönüp depeşegiň aşagynda galdym. Oň enaýy gözlerinden ýene monjuk-monjuk ýaş döwülendi. Kimdir ötülip ölmüş. Oý, ýer ýutmuş. Hojaguly. Hojaguly? Hawa. Ýer onsoň. Onsoň o ähli pyssy-pyjurlygynyň üsti açylarly boldy. Iň soňunda ýaňy iňrik garalanda atyny gamça basdy. Ýeke özümi? Hawa, ýok duruň entek. Onuň böwrüniň müňküllisi özüne ýetik bolsa-da, entek arkaýynrakdy. Emma şu gün duruň entek, haçanrakdyka? Hawa, edaralarda iş gutaran wagtlaryndady. Oň ýanyna gözäýnekli bir ors geldi. Gelniň soňky sözüni eşiden Dawid Zaharowiç. Assyrynlykla ýumulmak küýüne düşdi. Emma goşaryndan berk gysymlan Çerkez ony butnatmady. Hawa, şolar ony howp astynda galdyryp, häziriň özünde ökje götermegini talap etdi. Ýogsam şu gijäň özünde sen basylýaň diýip aýtdy. Şo hudaý uran! O birdenkä ýapyrylyp oturan Dawid Zaharyça gözi düşdi. Ana, otyr! Dawid Zaharyçyň eňegine ýapyşan Çerkez ony zöwwe ýerinden galdyrdy. Emma depesinden ýeke daban indermäge ýetişmedi. Ara düşdüler. Ony gapydan idirdedip çykarylanda bolsa, gelniň sesi ýaňlandy. Heý, ylahym, seni ýer çeksin!